Kitaplaryň ähli hukuklary goralan. Youtube Mirasym kanaly. Amanmyrat Şakulyýew. Ata Mäneli, roman, birinji kitap. Mary, 1992-nji ýyl. Birinji bap. Betbagtçylyk ýeke gelmeýär. Saparmy pahyr öldi. Dert baryny çekip, hunaba baryny iýip öldi. Faýzynyň ojagynyň howry öçdi. Indi darajyk pagta tam ataly-ogly ýylatmaýardy. Olaň kalbyna, ýüregine buz çöken ýalydy. Sarwar dady-perýat edip aglamagyny goýsa-da, özüni dürsemändi. Aýak üstüne galdygy gözi garaňkyrap, elenip durdy. Ol uzynly gün bagryny ýere berip, gözlerini süzüp ýatýardy. Gabagyny galdyrdygy ejesiniň sowuk jesedi gözüniň öňünde daýanýardy. On iki ýaşly oglan bütin süňňi bile gagşaýardy. Ol hem üýşenýärdi, hem örtenýärdi. Saparma Faýzynyň hem göz öňünden gitmeýärdi. Ol öýdäki goş-golamyň haýsy birine ser salsa, ilki bilen aýalynyň inçeden ýaraşykly kamatyny, mylakatdan, nurdan doly gözlerini görýärdi. Çagaňky ýaly dury, ýakymly sesini eşidýärdi. Şol mährem kamaty, nurly gözleri dirilikde görmejegi ýadyna düşende Faýzynyň ýüregi para-para bolýardy. Faýzy içki howruny ilk-ilkiler ogluna-da duýdurmaýardy. Ol ýagty jahana hiç kimiň baky gelmeýändigini bilýärdi. Ýüzlerçe ýyl apy-tupana döş geren çynaram ahyry bir gün ýan berýär. Ajal yzyndan ýetende, algyr bürgütlerem al-asmandan gök gaýalaryň üstüne patylap düşýär. Hawa, ölümiň sowulyp geçjek zady ýok. Faýzy, Allatagalanyň erki şeýle-dä diýip, başardygyndan öz-özüne göwünlik berýärdi. Adamyň başy daşdan gaty. Onuň döz gelmejek urgusy, çydam etmejek sarsgyny ýok. Şonda-da ölüm adam üçin agyr ýük, ýowuz synag. Harasat gussasyny çekdigiňçe, o gerdeňden basýar. Takatly boldugyňça ýürek-bagryňy ezýär. Başyňa inen apat, surnukdyryjy oý-pikirler Faýzyny ahyr tapdan saldy. Erkin syndyrdy. Goja pelekden nalanyny duýman galdy. Heý, biwepa dünýe! Ahyr ýaşda ýanýoldaşdan aýyrdyň. Ojagymyň oduny öçürdiň. Gögele oglany ene mährinden saldyň. Ol uludan bir demini aldy. Ýeri, beýle jebre sezewar eder ýaly meň näme ýazygym bar? Ýa-da ozal başymda dert azmydy? Iýenim bergidi, görýänim görgi. Indi şu tagamsyz günem maňa köp gördüňmi? Başymdan ölüm saldyň. Deregimi dargatdyň. Adam pahyr ýene senden şepagat hantama. Sarwar kepbäň töründe iki dyzyny gujaklap otyrdy. Ol kakasynyň nalyşyny eşidip, başyny galdyrdy. Oňa üşerilip seretdi. Gojanyň ruhy öçükdi. Hemişe höwesli ýyldyraýan göreçleri solgundy. Ol agyr derde üstüni basdyran adama meňzeýärdi. Dem alyşy agyrdy, ýygjamdy. Sarwar aladaly dillendi. Kaka, sen nähoşladyňmy? Sarwaryň soragy Faýzyny tisgindirdi. Ol gam-gussa üstüni basdyryp, özüne erk edip bilmändigini, içki howruny duýdurandygyny aňdy. Içinden öz-özüne käýindi. Altmyşy basmarladyň, şonda-da özüňe erk edip bilmän, ýetim çagaň ýürek ýarasyna duz sepip otyrsyň. Ýer oň ozalky çekýän hasraty azmydy? Faýzy başyny ahmyrly ýaýkady-da, howlukmaç dillendi. Ýok, balam, men sag. Kaka! Sarwar janygyp gepledi. Sen düýnden bäri öz-özüň bile gepleşýäň. Faýzy başardygyndan rahatsyrap gepledi. Göwnüňe dur oglum, men sag. Ýöne az-kem ýadapdyryn. Faýzynyň ynamly, parahat äheňi oglany ynjaltdy. Ýöne gojanyň özi welin ynjalyp bilmedi. Ol Sarwary gabak astyndan synlap oturyşyna içini gepletdi. Ýetim çaga bir gijede oglanlykdan saýlanýarmyş diýýärler. Ugrunda bar eken. Anha on iki ýaşly neresse çaga. Gözleri welin edil uly adamyňky ýaly tukat, agras. Ýüzi salyk, iki erinjiginde bolsa inçemik gasynlar görünýär. Olar hasrat gasynlary. Gam-gussaň mähri. Faýzy uludan bir demini aldy. Eý, Taňrym! 12 ýaşda oglanlykdan saýlanmak. Ene mährine tüýs teşne möwsüminde ejeden galmak. Onsoň neneň aglamajak, neneň gaýgy-hasrata bogulmajak? Nädip durkuňa ygtyýar etjek? Dilgir dözümsizlik Faýzynyň ýüregini gyýym-gyýym etdi. Onuň baryp ogluny bagryna basasy, atalyk mähri bilen çoýasy geldi. Oňa hoşamaý söz aýtmaga, göwünlik bermäge küýlendi. Emma pähimlilik edip saklandy. Ol häzir näme hakda söz açsa-da, öz hasratlaryna dahylsyz gürrüň gürläp biljek däldi. Ejesiniň ady agzaldygy sarwar ajy gözýaşa boguljakdy. Ýetim oglan onsuzam şeýle bir derdinip aglaýardy welin, Faýzy süňňüni tutup bilmeýärdi. Faýzy ýetim oglanyň ýürek ýarasyna duz sepmedi. Ýene bir gezek öz ýagdaýyny agraslyk bilen mälim etdi-de ýerinden turdy. Balam, men, Hudaýa şükür, sag. Gyş yza serpilip, howa ýumşapdy. Günüň howry gitdigiçe artýar. Owgan topragy ýazyň höwesi bilen dem alýar. Dag tarapdan ýakymlyja şemal öwüsýär. Ol geçen güýzde sapagyndan tänip ýere gaçan ýapraklary irginsiz galgadýar. Gar-ýagmyryň astynda çüýrän otlaryň agras ysy burnuňy urýar. Söwüdiň ýaşajyk nahallarynyň ujunda ertiriň çygy ýyldyraýar. Diňe guşlaryň joşgunly owazy baharyň göwün göteriji asudalygyny bozýardy. Saýyt öýden çykyp, goluny gowşuryp oturmady. Hojalygyň maýda-çüýde aladasy bile boldy. Daşarda galyp, ýagşyň çygynda poslan piliniň ýüzüni süpürdi. Nep ýag çaldy. Tomusda ot ýatyrýan oragynyň sapyny berkitdi. Soňra tamyň güneş tarapyndaky töňňäň üstünde oturyp, tohumlyk üçin goýan mekgesini tökdi. Dag tarapdan serginje şemal öwüsdi. Çygly topragyň, jülgä dolan goýry dumanyň ysy gojanyň burnuna urdy. Topraga ýyl ornap ekiş wagty gelipdi. Adam bary ýeriň taba gelerine garaşýardy. Edil toýa garaşýan ýaly höwes bilen, umyt bile garaşýardy. Faýzy şemala ykjaýan sakgalyny eli bilen tutup, ýerinden turdy-da, jülgäniň içine süsňäp girýän baglyga tarap seretdi. Ýap-ýaňam ýalaňaç. Sus oturan agaçlaryň şahalary janlanypdyr. Faýzynyň tutuk keşbi ýagtyldy. Göýä ýüki ýeňlän ýaly boldy. Umyt bilen içini gepletdi. Hudaýa şükür. Ýene bir bahara ýüzümiz düşdi. Hernä hasylly, nanly bahar bolsun-da. Gün guşluk ýerine galanda, Faýzy gonamçylyga geldi. Onuň elinde söwüt agajynyň körpeje nahaly bardy. Goja ony aýalynyň guburynyň başynda oturtmakçydy. Ýöne ol işe girişmäge howlukmady. Ilki mazaryň başujunda dyzyna çöküp, aýat okady. Alynlaryna barsyn, Hudaýym diýip, dileg etdi. Safarmy pahyr dert baryny çekip, gara ýere duwlandy. Özem edil düýşdäki ýaly şeýle çalt duwlandy, indi ol ynjalykly ýatandyr. Garaňky, sowuk mazaryň içinde ýagty jahanyň derdem, aladasam ýokdur. Faýzy içki oýuny kesip tukat nazaryny aýalynyň guburyna dikdi. Eýýäm gumy solup çöküşip başlan mazar onda hoş duýgy döretmedi. Gubur oňa ölümiň gutulgysyz nyşany bolup göründi. Bolmanda-da, gonamçylykda ömür barada, ölüm barada oýlandyrýan, böwrüňi diňledýän zat az däl. Şemalyň badyna para-para bolan mata bölekleri, merhumyň ady ýazylan sowuk, solgun daşlar, mazaryň çüýräp, pida bolan agaçlary, ýas ýerindäki ýaly tukat ümsümlik. Bularyň bary agyr, hesretli duýgy oýarýar. Faýzy iki elini diräp, ýerinden galdy. Onuň haly perişandy. Bitakat ýüregi gürsüldäp, döşüne agram salýardy. Goja sergin şemala ýüzüni tutup, bir howa gezmeledi. Ygaldan ganan toprak mahmal ýaly ýumşakdy. Dabanyň astynda bardygy-da bildirmeýärdi. Ölen bendeleň hatyrasyna ekilen agaçlar syrdam boýly serwiler, ýylmanajyk çybykly söwütler çar tarapa gol gerip, gyranyşyp otyrdylar. Olaryň bary-da ýaş, çeýe ýüzüňi hanjak öwürseň gök begrese beslenen depeler. Göwnüň göteräýjek seleň meýdan, lälezar tebigat. Bolsa-da, tebigatyň täzeleniş güýjünde gudrat bar. Safarmo jaýlananda, mazaryň töwereginde gök saryp oturan ýylaklar basgylanyp, guma garylypdy. Ondan bäri 30 gün geçdi. Safarmonyň mazarynyň gumy solupdy. Basgylanan ýylaklar bolsa, säheriň çygyny dikelip, boý alypdyr. Terje otlar dag tarapdan öwüsýän şemal bilen dalaş gurup, ülpüldeşip otyr. Aý geçer, ýyl aýlanar. Saparmy onuň mazary, göze düşen gül ýaly giç geler-de ýiter. Emma ýylaklaryň ygşyldysy ýatmaz. Bahar ýene-de geler. Onuň ýyly demi zemini hyjuw bile oýarar. Zemin oýandygy tebigat janlanar. Ýylaklar ýene-de gara ýeriň göwsüni ýaryp dürter, boýalar, ygşyldar. Baharyň täzeleniş ruhy, oýandyryjy güýji bakydyr. Tebigatyň joşgunyny özüniň ýerbe-ýerligi bilen aklyňy haýran ediji gözelligi Faýzynyň bitakat ýüregine teselli berdi. Ol ýap-ýaňam derdine sygynyp bilenokdy. Baharyň lälezar keşbi onuň üçin edil tozanly howa ýaly tutukdy, susdy. Häzir weli bütin dünýe säheriň çygy ýaly durlanypdy. Ähli zat, hatda dagyň ýalaňaç gaýalary-da röwşendi. Goja mazaryň başujunda oturdan nahalyny höwesli synlap durşuna, Basym Saparmy pahyryň üstüne saýa salar diýip pyşyrdady. Anna güni Faýzy aýalynyň kyrkyny berdi. Ertesi gün öýleden aganda bolsa ony Mäligiň huzuryna çagyrdylar. Mälik gojany öz öýünde arz soraýan otagynda kabul etdi. Otag uly däldi, emma baý bezelipdi. Onuň çep burçunda Mäligiň kätibi bir gysym bolup otyrdy. Ol ýaş-da bolsa ýylan ýaly seresaplydy. Faýzy otaga gelende, kätip onuň ýüzüne-de seretmedi. Hatda Taňry salamynam bermedi. Mälikden öňe düşüp her bir gapydan gelen bilen salamlaşmagyň, oňa gep atmagyň gowulygyň üstünden eltmejegini o bilýärdi. Kätip öz hökümdarynyň gyňyr häsiýetine ýetikdi. Ol onuň bulançak pikirlerini ýüzünden okaýardy. Mälik tirsegini goşa ýassyga berip, törde gyşaryp ýatyrdy. Ol küti dodaklaryny şapbyldadyp galýan sorýardy. Faýzy iç işikde durşuna Mälige sadyklyk bilen baş egdi. Essalawmaleýkum, Mälik sahyp! Mälik hälki bir gojanyň göwni üçin dodagyny gymyldatmady. Öý eýesi däp-dessury bihaýalyk bilen basgylaýardy. Ol myhmany ör turup, açyk ýüz bile garşy almalydy. Oňa törden orun bermelidi, saglyk-amanlyk soraşmalydy. Bu ata-baba gelýän ýörelgedi. Emma Mälik il-günüň mukaddes saýýan ýörelgesini gedemlik bile depeledi. Bi Faýza ýokuş degdi. Ýöne ynjysyny ýüzüne çykarmady. Sebäbi bu günki duşuşykda taraplaryň arasynda deňlik ýokdy. Mälik talapkärdi, Faýzy bergidardy. Agyr dymyşlyk uzaga çekdi. Faýzynyň oý-pikiri garjaşyp, süňňüne ýakymsyz gowuşgynsyzlyk aralaşdy. Ol oturjagynam, aýak üstünde durjagynam bilmeýärdi. Ýöne ynha Mäligiň gür gaşlary çalaja tirpilledi. Tirpildi, göz açyp-ýumasy salym dowam etdi. Emma ol kätibiň nazaryndan sypmady. Dogrusy hyzmatkär öz hökümdarynyň ümüne düşündi. Kätip ähmiýetli ardynjyrap, Faýzynyň ýüzüne ötgür garady. Faýzy, sen musulmana gelişmejek bigadyrlyk etdiň. Aýalyň ölenine mälik sahyplary gaýgy-hasratyňy paýlaşdylar. Ýasda däp-dessuryň talap edýän ähli harajatyny öz üstüne çekdiler. Sen gelip mälik sahyplara baş egmelidiň, bergi-borjuňy hasaplaşmalydyň. Agyr günde hossar çykan adama beýle bigadyrlyk etseň, seni Hudaýam ýazgarar bendesem. Ýöne mälik sahyplar belent göwünli adam, o seniň günäňi geçýär. Sen mälik sahyplarynyň harç eden 500 owganysyny bize gowşur-da gidiber. 500 owgany? Faýzy geň galmakdan ýaňa uly sesi bilen gygyranyny duýman galdy. Meň hasabymdan-a bary-ýogy 150 owgan harç edildi. Näme? Mälik gyşaryp ýatan ýerinden laňňa galdy. Onuň tagaşyksyz ýüzi üýtgäp gitdi. Gözlerinde gazap ody uçganaklady. Faýzynyň dilinden duýdansyz sypan sözler onuň buýsanç damaryna ot bolup ýapyşypdy. Ol sarsgynly dowam etdi. Sen kime müňkürlik edýäň, bigadyr it? Mäligiň demi-demine ýetmejek bolýardy. Ol göýä diýersiň Faýzy bilen ýakalaşyp uruşýan ýaly iki elini bulaýlap gygyrdy. Sen, nadan, ajalyňa el buladyň! Faýzy bada-bat özüne geldi. Ätiýajy elden berendigine düşündi. Emma giçdi. Mälik eýýäm nökerlerini çagyrypdy. Ol göz görkezmäge howlukýardy. Belkem, niýetini ýamanda dikendir. Ikinji bap. Hojamyrat baý daň saz berende tisginip oýandy. Ol ýakymsyz düýş görüpdi. Zeýli ýerdöle. Gije ýarymdan agypdyr. Aýsoltan dik otyr. Ol pelteli çyranyň ýagtysyna Hojamyrady synlaýar. Gözlerini gyrpman synlaýar. Synladykça enäniň gözleriniň öwüşgini artýar, ruhsuz ýüzi çytylýar. Hojamyrat ejesiniň halyny soraýar. Emma ene dil ýarmaýar. Ogluna öňküden-de gazaply garaýar. Hojamyradyň endamy tikenekläp gidýär. Şo barmana pelteli çyra öçüp, döle garaňkylyga bürelýär. Aýsoltan bir ah çekýär weli onuň agzyndan çykan ot bilen ýalyn Hojamyradyň ýüz-gözüni çabraýar. Baý, gallan çigsi bolup oýanýar. Hojamyrat ýassykdan başyny galdyryp, dikelip oturdy. Ejesiniň ahy-nalasy onuň gulagyndan gitmeýärdi. Şo barmana çagalyk ýyllary Hojamyradyň göz öňüne geldi. Hojamyrat ýerdölede dünýä inipdi. Ýerdölede aýagy ýöräpdi, boý alypdy. Ogla atasy at berýär. Emma Hojamyrada bu bagt miýesser etmändi. Ol dünýä inende eýýäm ýetimdi. Kakasy çölde, kişiniň malynyň yzynda dereksiz ýitipdi. Aýsoltan Reşit hojany penalap oturansoň, perzendiniň adyny Hojamyrat dakdy. Mätäçlik çagany ejesiniň beren adyndanam birbada mahrum edipdi. Dul gelin barly öýüň hyzmatkäridi. Hyzmatkäriň näme erkin durmuşy bolýarmy? Aýsoltan gijesi-gündizi Reşit hojanyň hyzmatyndady. Onuň ody bile girip, küli bile çykýardy. Hojamyratjygam onuň gapdalyndady. Ejesi tamdyrda ot goýberse-de, gap-çanak ýuwsa-da, ol onuň köýneginden ýapyşyp, gyrmyldar ýörerdi. Barly öýüň boşan çanagynda aç çaga ýalamaga ýokundy tapylýardy. Onsoňam Hojamyratjyk kän bir zat dannamazdy. Barmagyny ýokan zady işdä bile ýalardy. Ýüz-gözüne çyrşardy, ýöne öz kemini duýmazdy. Garny doýansoň çaganyň göreçleri ýitelýärdi, töweregine höwesli garaýardy. Ana şo pursatda Hojamyratjyk ene süýdünden doýup, oýnamaga meýil edýän möjegiň çagasyna çalym edýärdi. Möjek lakamy oňa üç ýaşynda ýelmeşipdi. Hojamyrat öz zamanasyny ir tanapdy. Onuň gabahat ýörelgeleriniň birini açanda, oglunyň 13 ýaşy bardy. Waka ir bilen bolupdy. Reşit hojanyň täze alan ýaş aýaly näme üçindir möjegiň ejesine paýyş-paýyş sökdi. Talaban aýal ojaga ot salyp oturan ýerinden laňňa galdy. Onuň reňk-peti agdy, görejinde gazap uçgunlary ýyldyrady. Hojamyradyň göwnüne ejesi hojanyň aýalynyň ýüz-gözüni ýyrtyp ony al gana boýaýjak ýalydy. Emma ejesi hojanyň aýalyna topulmady. Özüne zor salyp ýylgyrdy. Ana şonda Hojamyrat öz gözlerine ynanmady. Hileli ýylgyryş talaban aýalyň gazaply keşbini büs-bütin özgertdi duruberdi. Aýsoltanyň ýüz-gözi açylyp, göreçlerine täsin şöhle çaýyldy. Onuň sesem ýumşak, mylaýym eşidildi. Kem-kemden hojanyň aýalam ýumşady. Neneň ýumşamasyn? Talaban aýalyň gep urşy, ellerini hereketlendirip janykmasy, asyl bütin durky onuň aýdýan sözleriniň ýürek çuňlugyndan çykýandygyna şübhe goýmaýardy. Şo gün eneli-ogul ýer dölelerine ýassynlar gaýdyp geldiler. Aýsoltan pelteli çyrany ýakyp ogluna, Balam, ojakda ot ýak, bir käse çaý içeli diýdi. Hojamyrat enesiniň sözlerini eşitmedik ýalydy. Ol bir howa dymyp durdy-da, gaharly dillendi. Eje, Totum saňa näme üçin sögdi? Aýsoltan bu soraga garaşan bolarly. Ol säginmän jogap berdi. Mes heleý sogan iýip, ysyny gizlejek bolýa, oglum. Hojamyrat ejesiniň nämä üm atýanyny şo wagt düşünmändi. Ol özüne ynjalyk maza bermeýän ikinji soragy orta atmaga howlugupdy. Totum sögse-de, sen ýylgyryp dursuň-la. Ýa hoja, hoja dil gaýtarmak günämi? Ah, balam! Ejesi ahmyrly başyny ýaýkady. Öňde bir meň ýaly bagt ýatanyň biri, Günüm üçin günümiň çagasy Allaleý diýenmiş. Menem gara günüm üçin ýylgyrýan balam. Ýylan güneş söýýä. Hökmürowan agalar tabynlygy. Tabynlyk, sadyklyk talabanyň galkanydyr. Seniň gözüňde-de, sesiňde-de, hatda oturyp-turşuňda-da sadyklyk duýulsyn. Şonda sen bir döwüm minnetli çörekden kesilmersiň. Durmuşyň dert-aladasy bilen bir tutuşyp, asgynlan, erki syndyrylan aýalyň sesi ahmyrdan doludy. 13 ýaşly oglan ol hasraty sygypdy. Ol ýene bir zada göz ýetiripdi. Ýegşermek, baş egmek talabanyň kysmaty. Güýçli urmaly, talaban bil bükmeli. Duýdansyz açyş ýaş oglanyň ýüregine agram saldy. Onuň gaşlary çytyldy, sesi gaharly ýaňlandy. Ýok, men sökseler, ýylgyrmaryn. Men güýçli bolaryn, baý bolaryn, saňa sögenleri depelärin. Aýsoltan ogluna içki geňirgenme bilen seretdi. Dogrusy, ýaş oglanyň ýowuz meýli enäni gorkuzdy. Ol alada bile içini gepletdi. Hernä Taňrym, ýeke perzendim hak ýoluna gönükdirewer. Reşit hojanyň hyzmatynda dört-bäş adam gezýärdi. Olar gündizine barly öýüň hyzmaty bilen gümradylar, gijelerine bolsa, aç şagal ýaly obalara siňip gidýärdiler. Daň atanda-da sürenlerine gaýdyp gelerdiler. Ogurlaryň mydama agyzlary ganlydy. Kimsi goýun idip getirse, kimsi eli towukly gelerdi. Ogurlyk mallary Hojamyrat jeňňeliň jümmüşinde bakmalydy. Ýaş çopanyň aladasy köp däldi. Bir görseň, oň öňünde ýigrimi-otuz goýun agyp-dönüp ýörendir, bir görseňem, boş agyl saklap oturandyr. Çünki ogurlyk mallar ýeriň asty bile ýerleşdirilýärdi. Jeňňeliň dünýäsi ýaş ýetginjek üçin üýtgeşik dünýädi. Ýowuz hem birehim adamlaryň dünýäsidi. Talamak, sütemzorluk etmek, birek-birege al salmak o dünýä adat bolan kadalardy. Jeňňeliň dünýäsinde gabahat hem gazaply meýiller höküm sürýärdi. Awlary oňan güni ogrular keýp çekerdiler. Saçagyň üstünde datly tagamlardan adyny tapanyň bolardy. Maşat tirýegi, rus aragy ortadan aýrylmazdy. Hojamyrat ýaragly epeý adamlar bilen bir saçagyň başynda oturmaga çekinerdi. Emma açlyk her sapar gorkudan üstün çykardy. Oglan mürähet edildigi saçagyň bir gyrasynda çökenini duýman galardy. Aşy aja ber, gyzy aşyga diýenler-de. Ýetim oglan saçaga el uzandan dünýäni unudýardy. Tä garny doýýança, ogurlaň badyhowa warsakylar onuň gulagyna diýilmezdi. Ýaş patrak ogrular bilen tiz öwrenişdi. Ömründe adyny-soruny eşitmedik naharlaryndan göz doýansoň, asla olar adaty bir zada öwrülensoň, Gojamyrat ogurlaryň gürrüňine gulak gerip başlady. Rus aragyndan, maşat tirýeginden köklän ogurlaryň dilleriniň damary ýumşaýardy. Olaryň badyhowa gürrüňleri edil gyzykly dessan ýaly, bir-birine sepleşip giderdi. Ol dessanda başa-baş söweşler häli-şindi tutaşardy. Gyzgyn gan saçylyp, gara kelleler togalanardy. Ýöne ogurlaryň bitiniň burny ganamazdy. Neneň ganasyn? Olaryň hemmesi meýdana girende garga ýaly wehimli, gaplaň ýaly ýürekli, şir ýaly güýçli. Bürgüt dek algyr dözümli. Gerek ýerinde olar tilki ýaly al salmagam başarýar. Emma kim talanypdyr, kim depelenipdir, kimiň agzyndan soňkuja döwüm nan kakylyp alnypdyr? Beýle sorag orta atylmaýardy. Ogrularda öz wyždanyny gorjamak endigi ýokdy. Öz saýlap-seçen kärlerinden olaryň göwünleri hoşdy. Hojamyrat jeňňel ogurlarynyň dessanyny diňläp doýmazdy. Gabahat dessan ýetginjegiň ýüregine arzuw bolup, ýowuz meýil bolup siňýärdi. Ogrular bilen ysnyşdygyça, onuň ýüreginde täze aşnalaryna guwanç duýgusy köwsarlaýardy. Hojamyrat özünde dörän duýga basalyk berjek bolmady. Ýetginjek o duýgulaň öňünde ýürek gapysyny giňden açdy. Jeňňel bilen ysnyşaly bäri, Hojamyrat ýerdörede seýrek bolýardy. Asla onuň erkin oturyp-turmaga wagty-da, ygtyýaram ýokdy. Hojamyrat jeňňel ogrulary awdan gelende, olaryň öňlerinde çaý-nan goýmalydy, getiren oljalaryny ýerlemelidi. Hojamyradyň gijelerine öýe gelmezligi ilki-ilkiler Aýsoltanyň ýüregine dowul salýardy. Garyp ene ýerdölä sygmazdy. Nandan, çaýdan agyz tagam tapmansoň, häli-şindi ýerdöleden çykyp, oglunyň ýoluna garaýardy. Kä gijeler irden kellesini ýassyga goýardy, emma gözüne uky gelmezdi. Göwresi köne ýorganyň içinde bolsa-da, oý-pikiri jeňňelde, Hojamyradyň töwereginde pyrlanaýardy. Belki ol mallaryny ýitirendir. Ogrularem ony gan eňredip ýiten mallary gözleýändirler. Üýşendiriji sowallar, dürli çaklamalar enäň ýüregine rahatlanmaga maý berenokdy. Aýsoltan ýerdölesine gijäniň bir wagty gelipdi. Ol uzynly gün dyzyny epmän geçiripdi. Reşit hojanyňka üýşen myhmanlar ýassy namazyndan soň dagapdylar. Ilki nahar-şor bişirmek, soňra gap-çanagy ýuwmak. Garaz, bir käse gyzgyn çaý içmäge wagt bolmandy. Häzir gyzgynja çaý demlenip, gapdalyny ýere beräýse, argyn jany aram tapjakdy. Aýsoltan haýdan-haý ojakda ot ýakdy. Çaý goýdy. Şo wagt Hojamyradam geldi. Ene ogluny görenden aýak üstüne galdy. Hoşamaý seslendi. Balam, geläýdiňmi? Gelendirin, eje. Hojamyrat arkasyndaky haltasyny ojakdan daşrakda goýdy. Haltanyň böwründe doňan ganyň tegmilleri garalyp görünýärdi. Haltany görenden Aýsoltanyň açylan ýüzi gamaşdy. O sowuk dillendi. Ýene et getirdiňmi? Et getirdim, eje. Hojamyrat göwünhoşluk bile ýylgyrdy. Saglyk bolsa mätäçlik biziň külbämizden basym saýlanar. Bazar hanyň jany sag bolsa, totamyň gapysyny uzak süpürmeris. Hojamyrat jan. Aýsoltan oglunyň ýüzüne naýynjar garady. Sen, balam, bazaryň ýanyndan gaýt. Gaýt? Hojamyradyň gaşlary çytyldy. Näme üçin gaýtmaly? Gabahat işe şärik bolmasaň ýagşy. Eje, seň aýdýanyň näme? Hojamyrat gaharly gepledi. Garnymyz ýaňy nandan doýdy. Etli nahara ýaňy ýüzümiz düşdi. Indem bol-telki bereketden meýletin ýüz öwürmelimi? Aýsoltanyň hut agyrly ýerinden tutulan ýaly boldy. Enäniň gaşlary çytyldy. Maňlaýyny çuň ýygyrtlar kesip geçdi. Ol nadyl gepledi. Biz halal renjimiz bilenem aç ölmeris. Halal renç? Hojamyrat ýaňsyly ýylgyrdy. Nämä ýylgyrýarsyň? Seň sadalygyňa ýylgyrýan, eje. Sada bolsamam bolýandyryn, ýöne men ömrümde haram zady agdyrmadym. Daban azabym bile ýaşadym, saňa-da halal çörek iýdirdim. Ah, eje, sen düşün ahyryn. Men nämä düşünmeli? Aýdaly men jeňňelden gaýdypdyryn. Şonda näme üýtgär? Bazar hanyň adamlary hak ýoluna düşermi? Ogurlyk, aldaw, hile ýer ýüzünden göterilip gidäýermi? Ýok. Hojamyrat erjellik bile başyny ýaýkady. Üýtgän zat bolmaz. Ogurlyk mallary bakmaga adam tapylar, birem däl, onsy tapylar. Seň jeňňelden gaýdanyň bilen ogurlyk galmaz. Meň muňa gözüm ýetýär. Ýöne seň ynsabyň päkligine galar. Sen adamlaň gargyşyna, näletine galmarsyň. Il-günüň ýanynda ýüzli bolarsyň. Biz ýaly ejiz biçäre üçin bu-da az bagt däl. Näme üçin Reşit hoja o bagta ymtylanok? Goýawer balam. Aýsoltan bu gezek howsala bile dillendi. Öwlady adamsyna dil ýetiren ýalkanmaz. Men gözümiň gören zadyny aýdýan. Hojamyrat ejesiniň ýüzüne çynlakaý garady. Seň hojama gowrup berýän täzeje etiň jeňňelden barýa. Hoja, Halal renjim däl diýip, ýagly gapyrgadan ýüz öwrenok. Hojamyradyň Reşidi saýgylamagy Aýsoltana gaty bir ýaranokdy. Keltejik gaşlary gaharly çytylýardy. Ýadaw ýüzi gitdigiçe ümürlenýärdi. Emma sesini çykarmaýardy, dymýardy. Olam ýöne ýere däldi. Reşidiň bol-telki saçagynyň çeşmesi az däldi. Jeňňel şolaň iň bereketlisidi. Hyzmatkär aýal mundan habarlydy. Ejesiniň dymyp oturanyny görüp, Hojamyrat azymtyk ýylgyrdy. Ony delil bilen gabandyrar öýtdi. Oňa göwünlik beren bolup gepledi. Eje, sen nähä galada galýaň? Reşit hoja haram iýmekden gorkmaýan bolsa biz nämeden gorkaly? Öwlad adamsynyň günäsini geçen Taňry. Garaçynam aýratyn ýazgarasy ýok. Goýawer, balam, goýawer. Aýsoltan oturan ýerinde iki elini daldalatdy. Hudaýa dil ýetirmek, öwlad adamsyny ýazgalamak musulmana gelişjek zatmy? Goýawer. Ogurlyga ak pata bermek musulmana ýaraşýarmy? Hojamyrat ejesiniň ýüzüne soragly garady. Aýsoltan sesini çykarmady-da, ýüzüni aşak saldy. Oglunyň bolşy enä ýaramandy. Onda gorky, howsala döräpdi. Ol indi Aýsoltan üçin öňki Hojamyrat däl ýalydy. Onuň ýüz keşbem häzir bir hili ýat görünýärdi. Sowukdy, mährewsizdi. Hojamyrat ejesiniň ýüzüniň gamaşandygyny duýmady. Öňküsi ýaly howalanyp gepledi. Sen eje, meni nähak ýazgarýaň. Gözüňi aç-da töweregiňe bir seret. Güýçli ejizi talaýar. Mekir hile gurýar. Garaz, mätäje söýget berýän ýok. Bazar hanam öz zamanasynyň ýörelgesine eýeren adam. Hojamyrat bogazyny çala zarçady. Bazar akylly, güýçli adam. Ol baý, eşret kölünde ýüzýär. Sen bolsaň ejiz, biçäre. Şoň üçinem seni öňýeten depeleýär. Bazar gaýratly, edenli, taňyrsyna el serip oturanok. Gerek ýerinde deprenýär, ot sowurýar, gülle saçýar. Balam. Aýsoltanyň sesi agyr eşidildi. Talaňçylykda nähili parasat barmyş? Gülle sowurmak, gan dökmek ynsana gelişjek pişemşinmi? Heý, ejizi gollajak, halal gazanja sarpa goýjak adam ýokmuka? Aýsoltan sözüni soňlap, uludan bir demini aldy. Soňra Hojamyradyň ýüzüne umyt bile garady. Emma oglunyň keşbinde göwündeşlik alamatyny görmedi. Enäniň ýüregi iňňe sanjylan ýaly awady. Aýsoltan iki oduň arasynda galypdy. Ogluna Jeňňeli taşla diýip, gaýtadan ýalbarmaga bogny ysmady. Gepine gulak geriljegine ynamy ýokdy. Bolýa-da, oglum. Onda zamanaňa görä boluber diýmäge enäň ynsaby göterenokdy. Aýsoltan öz umydynda aldanandygyna düşündi. Ene ogly talabançylyga duranda, Ynha, ýeke perzendim gazanç ýoluna düşdi. Maňlaýymdan diredi diýip begenipdi. Häzir bolsa. Häzir garyp ene örtenýärdi. Ogluny betpäl adamlaň eline berendigine ýanyp bişýärdi. Bazar güýçlümiş. Ejiz biçäräni talaýan parasatlymyş. Ýeri, bakyla sygasy zatmy? Durmuşda hyzmatkär aýalyna, aýalyň akylyna sygmajak zatlar köp bolarly. Her halda bolsa Aýsoltan bir zada anyk göz ýetirdi. Ol bir döwüm nan üçin belent baha töläpdir. Oglunyň kalbyna ýowuz meýil, gazaply dünýä aralaşypdyr. Ol dünýäde päk ynsaba, halal renje orun ýok. Onda gödek güýç, doýmaz-dolmaz nebis höküm sürýär. Zabun dünýä Aýsoltana ýat, ogluna bolsa mährem. Ah, şor maňlaý! Garyp ene bir nalady-da, maňlaýyny ýassyga goýdy. Üçünji bap. Mäne. Beýikli-pesli baýyrlar. Gözýetime uzap gidýän düzlükler. Belent baýyr etekläp oturan oba. Adaty çarwa obasy. Bary-ýogy iki kowçum, otuz-kyrk sany öý. Aşak kowçum ulurakdy. Ýigrimä basaryk öý bir-birine ýanaşyk otyrdy. Emma olara yrsgal dänesiniň deň-derman paýlanmandygy görnüp durdy. Kowçumyň gündogar çetindäki dört-bäş öýüň durlugy serpigi abatdy. Olaryň işigindäki mal ýataklaram uludy, göwrümlidi. Mätäçligiň agram salmajak, möhüm möhür basmajak zady ýok bolmaga çemeli. Kowçumy syryp aşaklygyna gitdigiňçe, gara öýleriň görki-de, durky-da özgerýärdi. Olaň içinde durlugy abady seýrekdi. Birisiniň söýesi gyşarsa, ikinjisiniň uklary ýan berip, tüýnügi gyşarypdyr. Ol öýleriň deňinde durmuşyň akymam haýallaýardy. Adamlar susdy, nurana ýüzlüsi, töweregine höwesli garaýany azdy. Obaň ýokarky kowçumy Perman baýyň hatarydy. Baýyň öňi eýwanyny pagta tamlary, gümmezekläp oturan ak öýleri bir-birine haýbat atyp otyrdylar. Olara girip-çykýan adamlaryň hem howasy belentdi. Ýüz-gözleri açykdy, ötgür nazarlary doýgundy, ulumsydy. Ulyň-kiçiň durmuşyň derdeserini çekmeýändigi görünýärdi. Olar bezemendi, aýal-erkegiň nepesi durudy. Dogry, ebtagdyk öýler, keşbi soluk adamlar bu hatarda-da ýok däldi. Bardy. Ýöne olar Perman baýyň garyp garyndaşlarydy. Baýy penalap oturan batyryklaram ýok däldi. Çarwa obasynda tebigatyň bereket hasabat kemelýän ýalydy. Goýry kölegeli dal-daragta, miwesini güjeňläp oturan bag-bakja gözüň düşmeýärdi. Tebigatyň görki obaň etrabynda täzelenmeýär. Çöp basyp, garalyp ýatan ýeriň aňyrsy-bärsi ýokdy. Munuňam özüne ýeterlik sebäbi bardy. Akar suw gadyr bolansoň, topraga yhlas siňdirýän azdy. Ýagdaýy bolan el ýaly ýere düm ekerdi-de, arly ýyl asmana hantama açylyp güle bakardy. Ýyl ýumşak gelip, ýagyş-ýagmyr ýetse, bugdaý-arpa parç bolup galardy. Adamlar umyt ederdi, göwün ýüwürderdi. Ýyl gurak gelse welin, çarwalaň ujypsyzja yrsgal çeşmesi-de gömülerdi. Düz ýerde arpa-bugdaý göýdükse, baýryň ýüzünde ýaz otlary maýsalaman gurardy. Şo ýyl çarwanyň malynyň sany artmazdy, aç goýun-guzam bermez, ýüňem. Tebigat çarwalaryň ykbal donuny özüçe biçýärdi. Ata Mäneline şu obanyň aşaky kowçumynda dünýä inipdi. Ol garaýagyzja, dogumlyja oglandy. El-aýagy keltedi, emma sagdyndy, dykyzdy. Onuň ýoňsuz tebigy güýjüniň bardygy ula-kiçä ir mälim bolupdy. Ata on ýaşynda deň-duşlaryndan mese-mälim saýlandy. Onuň garaýagyz, bollumly ýüzi daşdan ýasalan ýalydy, agyrdy, sowukdy. Ala gözleri uludy, ýitidi, içiňden-bagryňdan geçip gelýärdi. Deň-duşlary ony görenlerinde ökje ogurlap gaçardylar. O bolsa olary atma-at çagyryp üýşürerdi, aşyk oýnardy. Ýekeje aşygyny utdurdygy onuň ýüzüniň terzi bozulardy. Yrsarardy. Sähel gaňryşyna gaýdanyň bilinden tutup ýere pylçap urardy. Oňa el gaýtaryp bolmazdy. Maýyny tapan aşygyny taşlap gaçardy. O bolsa tasap barýan oglunyň yzyndan el çarpyp gülerdi. Çaga mahsus bolan bigamlyk, şähdaçyklyk ata berilmedik ýalydy. Onuň ýüzi mydama dumanlydy. Elbetde, ýöne ýerden däldi. Ýaş oglan özüniň el-aýagynyň keltedigine kemsinýärdi. Gahardan, kineden ýaňa özüne ýer tapmazdy. Ana, şo pursatlarda onuň eline ileniň dat günüdi. Ol ony zabunlyk bilen ýenjerdi. Özüniň rüstemdigini duýmak ony rahatlandyrýan, köp babatda hoşnut edýän ýeke-täk duýgudy. Ata on dört ýaşynda göreşe çykdy. On ýedini tegelemäkä-de şan-şöhratyň tagamyny syzdy. Çäçe. Baý hataryň giňden tutulan toýy. Pil ýaly daýaw pälwan märekäň ortasyna çykdy. Ata pälwanyň sallamly ýörişini, çykym-çykym eginlerini görenden onuň iner ýaly güýçlüdigini aňdy. Emma etjek alajyň ýokdy. Türkmeniň göreşinde agram deňlenip, boýdaş saýlanmaýar. Orta çykan bilen ýa bil tutmalydy, ýa-da yza tesmelidi, ejizligiňi boýun almalydy. Çäçeli pälwan özüniň dartgyn göwresi bilen Ataň howuny basmak isledi. Onuň üstüne abandy, döşüne, çignine agram saldy. Ata öz garşydaşyny basym tanady. Ol güýçli, emma göçgün göwünli, emelsiz jahyldy. Mäneli ýigit ýapy ýaly pälwany tilsim bile agdaryp urdy. Ikinji pälwan Atadan sähelçe dartgynlydy. Ýöne onuň berdaşly göwresi ýasydy, hereketi saýgallydy, agrasdy. Ol Pöwhi pälwan ýaly Atanyň alkymyna dykylyp gelmedi. Bir gyra çekildi-de, guşagyny çözüp täzeden daňdy. Garşydaşyny gabak astyndan synlady. Soňra nepesini durlamak üçin döşüni dolduryp gaýta-gaýta dem aldy. Pälwanyň iň ujypsyzja hereketi-de Ataň nazaryndan sypmady. Ol öz öňünde güýçli, sowukganly pälwanyň durandygyny syzdy. Göreş başlandy. Ata öňürti sürünmedi. Ol ala garga ýaly seresaplydy. Aýaklaryny ýere diräp durşuna, garşydaşynyň demir ýaly bedeniniň her bir hereketini dykgat bilen synlaýardy. Pursata garaşýardy. Çäçeli pälwan hüjüme geçdi. Ol Atany döşüne mündürmäge, götermäge synanyşdy. Emma ýetginjegiň kelteden güýçli aýaklary onuň göwresinden däl-de, ýerden ösüp çykan ýalydy. Näçe badak salynsa-da, kakylsa-da sarsmady. Tutluşyk uzaga çekdi. Şowsuz synanyşyklar Çäçeli pälwany takatdan saldy. Ol ätiýajy elden berip, dikeldi. Göz ýumup açasy salym dikeldi. Emma Ata üçin şojagaz pursat ýeterlikdi. Ol ýyldyrym çaltlygynda tijendi. Onuň çeýe bedeniniň gataýandygyny töwerekde agyl berip duran adamlaram syzdy. Ataň keşbem üýtgedi. Onuň hereketsiz doňup galan ýüzi birden janlandy. Ýagrak itiňki ýaly hyýrsyzlandy. Ala gözlerinde wagşyýana uçgunlar ýyldyrady. Ol bir dyzyny çalarak epen ýaly etdi-de, garşydaşyny döşüne mündürip ýere pylçap urdy. Agyr märekäň gowgasy tapga kesildi. Diňe kimdir biri içini çekip nalady, Eý, Taňrym! Bu gün çäçeli pälwanlar ýyldyza ýöräýdimikä? Arryk peşeneli goja dillendi. Aý, ýyldyz pälwana badak salmaz. Çäçeli pälwanlar güýçli, Rüstem pälwandan ýykyldy. Çäçeli pälwan wagty bile ýerden galyp bilmedi. Onuň demi içine dolupdy. Howa ýetmän demikýärdi. Agzyny açyp, iki ýana urunýardy. Ata garşydaşynyň ruhsuz ýüzüne gedemlik bilen seredip durdy. Özünden dartgyn daýaw pyýadanyň ýerinden galjak bolup iki ýana urnyşyny görende, Ata bir gez ösen ýaly boldy. Dogrusy häzir ol boýunyň keltedigini unutdy. Oňa ýyllar boýy ezýet berip, kemsidip gelen duýgy ýom-ýok boldy. Özüniň güýçlüdigine, hemmelerden rüstemdigine ynandy. Rüstem adama kelte diýmäge kimiň dili barýar? Çäçeli pälwanyň urnup ýatmagy ildeşleriniň ýüregine howsala saldy. Peşeneli goja ýene-de hemmelerden öň dillendi. Pälwan, ýeňiji belent göwünli bolar. Hany, garşydaşyňa eliňi uzat, ýerinden galsyn. Ata Mäneli elhenç bir zat eşiden ýaly ýaşula gaňrylyp seretdi. Parasatly goja hemme zada düşündi. Töweregindäki ýaş ýeleňli öýlendi. Baryň-da pälwana söýget beriň, ýerinden galsyn. Bir owurt suw içiriň, nepesi durlansyn. Çäçeliler sypaýyçylyk elden bermediler. Atanyň gödekligini duýmazlyga saldylar. Ony gerdenli, hor ata göterip mündürdiler. At toýuň uly baýragydy. Ata Mäneli toý sowulmaka ýola düşdi. Onuň yzyndan seredip duran ýaşulularyň biri guwançly seslendi. Ýaşam bolsa gujurly ýigit eken. Ussada gol ýapsa, külli türkmeni baglar bi. Ýigitde güýj-ä bar. Geçen ýyl ýaşuly agras dillendi. Ýöne aşa dözümli eken-dä. Goja dymdy. Emma hiç kimden ses-seda çykmady. Adamlar öz ildeşine beretdiler. Ol oýlanman-ölçermän soňky sözüni aýtmazdy. Ine goja çal başyny göterdi. Ynjan adam ýaly pessaý seslendi. Ineriňki ýaly güýç, gedem gylyk, doň ýürek. Taňrym beýle peşgeşi hiç kime bermäwersin. Geçen ýyl gojanyň sözlerine ýok diýen bolmady. Ýazyň ortalarynda Perman baý on dört ýaşly ogluny berip, uly toý tutdy. Baýyň çakylygyna uly-kiçi ýygnandy. Çäçejen, Tejenden gelen myhmanlaram az däldi. Gün öýläne aganda toýuň märekesi obaň gaýrasyndaky düzlüge çekildi. Adam bary aýlawa goýberiljek atlaryň daşyna egrildi. Kim çen tutdy, kim çak urdy. Perman baýyň Melewşiniň öňüne düşen at bolmaz diýip, welilik satanam az bolmady. At çapyşygyna Tejenden gelen garry seýis serenjam bermelidi. Ol aýlawa goýberiljek atlary ýekän-ýekän synlady. Olaryň aglabasy semizdi, mesdi. Kileň gezimi ýetmedik atlardy. Garynlary ýüňli çuwal ýaly sallanyşyp ýatyrdy. Ata sakar dory säpjedip hemmelerden soň geldi. Aty görenden, seýsiň ýüzi mürlendi. Ol onuň boýnuny sypalady, gaharly seslendi. Inim, at köpden bäri seň eliňdemi? Seýsiň gaharly äheňi ata ýaramady. Ol sowuk dillendi, Ýok, meň elime dört-bäş aýlykda düşdi. Çäçede pälwanyň baýragyna goýlupdy. Itiň boýnuna göwher daksaň, item aglar, göwherem diýenleri-dä. Seýis bokurdagyny arçatdy-da dowam etdi. Ogul-gyza deňelip söýülmeli, guwanmaly at. Bir gadyr bilmez nadana duşan bolarly. Çölde gyýyrda münüp, aty agaç ýaly guradypdyr. O nähili agaç ýaly gurumyş? Ata yzgytsyz dillendi. Atyň eti-gany ýerinde ahyryn. Atyň häzir eti-gany ýerinde. Seýis parahat gepledi. Öň welin at gurapdyr. Ynha seret, seýsiň atyň sagyrsyny sypalady. Eti doluşsa-da, tüýüň reňki açylmandyr. At ozal yssyda, howurda gezipdir. Endamyndan şire göterilipdir. Garaz, jyns at nadanyň eline düşüpdir. At seýsiň sözlerine birbada gulak gabartmady. Derman baý arzyly myhmanlaryny yzyna tirkäp geldi. Olara belendräk ýerden düşek ýazdy. Ýumşak ýassyk oklandy, çaýa berildi. Emma baý çaýly çäýnege tarap gabygynam galdyrmady. Azymly gepledi. Näme üçin atlar aýlawa goýberilenok? Kimdir biri ýaýaplap geldi-de, baýyň gulagyna çawuş çakdy. Perman oturan ýerinden syçrap turdy. Näme, jyn satdy-ýa? Seýis garrap nazary kütelen däldir-dä? Perman baýa jogap beren bolmady. Adam barynyň dymyp oturmagy baýy gyjyndyrdy. Ol gaharly gadam urup, Sakar doruň ýanyna bardy. Ony ulumsylyk bilen synlady. Sakar dor göreni ilki nazardan özüne bent edenokdy. Ol baýyň melewşi ýaly messäli, dört aýagynyň üstünde uçganaklap çägese güzeri peşanokdy. Onuň dartgyn göwresi parahatdy. Misli mermerden doňdurylan dek hereketsizdi. Şonuň üçin bolsa-da bolar, ilki nazardan Sakar dor garrap, güýç-kuwwatdan gaçana meňzeýärdi. Emma bi diňe daşdan göräýmäge şeýledi. At ýygy-ýygydan müji ýaly kellesini galdyryp, gamyş gulaklaryny keýerdýärdi. Şo pursatda atyň sowuk, hereketsiz görnen durkuna jan girýärdi. Onuň bütin keşbi özgerýärdi. Sakar dor güýçli, çeýe ganatlaryny ýaýyp, asmana göteriljek laçyna ogşaýardy. Ýöne täsin gözelligi duýmak, syzmak hemme kişä berilmedik bolarly. Perman baý Sakar dordan nazaryny sowup, garry seýsi dykgat astyna aldy. Igençli gepledi. Seýis, göwher külden gözlenýän däldir. Seýis darykmady, parahat seslendi. Baý, göwher küle gaçsa-da solmajak ekeni. Seýsiň ynamdan, mertebeden doly äheňi baýy takatdan saldy. Ol adymy gepledi. Küle gaçyp solmadyk göwheriň şu gatyrmy? Baý! Seýis Permana gönüläp garady. Gatyry Padymanam tanar. Oňa öňýeten nyrh kesip biler. At malyna nyrh kesmek weli hemme kişä berlen däldir. Seýsiň sözleri baýyň namys damaryny siltedi. Ol gahardan ýaňa ýarylaýjak boldy, öňe owsundy. Emma aýny wagtynda özüni il aldy, saklandy. Seýis il içinde sylanýan adamdy. Toýunyň myhmanlarynyň içinde-de onuň sarpasyny tutjak ýok däldi, köpdi. Il-günüň sarpa goýýan adamsyna daş oklamak. Ýok. Öz ýüzüňe syçrajagy görüp, bilip durkaň asmana tüýkürmek akmaklyk ahyryn. Perman baý özüne zor salyp gaharyny ýuwutdy. Nalaçlykdan ýuwutdy. Permanyň bady gowşansoň aksakgallaň biri märekeden saýlandy. Howlukmaç gepledi. Baý, gatyrganar ýaly bu ýerde artykmaç aýdylan-diýlen zat ýok ýaly-la. Dogry aýdýaň, sakgaldaş. Permanyň gapdalynda duran mor sakal adam elini galgadyp gepledi. Dawa at barada gidýän bolsa, goý ony ýol çözsün. Iki aty goşuň-da goýberiň aýlawa. Adamlar! Garrap eňegi gemmeren goja elindäki desmaly bilen derjiräp duran ýüzüni süpürdi. Adamlar, atdan, aýlawdan öňürti myhmanyň hatyrasy bardyr. Däbi-dessury basgylamaweriň. Olara ata-babalarymyzyň edim-gylymy siňendir. Märeke, Gemmik gojany yssy nazar bilen alkyşlady. Çarwalar dana söze gadyr goýmagy başarýarlar. Baý gahar-gazabyny Örkländigine içinden şükür etdi. Sesini ýumşadyp gepledi. Il oňlasa, atyňy soý diýipdirler. Baý märekä ýeňil göz aýlady. Adamlar, Melewüş meňkem bolsa oň abraýy ortak hemmäňki. Siz göwneseňiz men bedewi gatyr bile goşmaga taýýar. Morsakal ýaşuly gelip, elini seýsiň çignine goýdy. Öz teklibini ýene-de orta atdy. Seýis, gel, dawany meýdan çözsün. Mänede at çapmaga düz gyt däl. Garry seýis birbada sesini çykarmady. Ol Sakar dory täzeden synlady. Iki eli bilen onuň guýrugyny bir tarapa çekdi. Bedew guýrugyndan çekileni ýokuş gören ýaly, ynjyly keýerjekledi, emma entireklemedi. Seýis hoşallyk bile ýylgyrdy, içini gepletdi. Hudaýa şükür, atda güýj-ä bar. Hor düşse-de lagşaýmandyr. Ýakyn aralyga baýyň aty bilen gidişer. Ýol uzak bolsa weli bilmedim-dä. Seýsiň dymmagy Perman baýa meçew berdi. Durduk! Baý gapdalynda duran mor sakala gülümjiräp garady. Seýsiň jyns atdan göwni geçäýen ýaly-la. Uzyn arryk pyýada baý bile göwündeş gopdy. Bolmanda-da o ýabydan hiç kimiň gözi dokunmaz. Arryk hamana hak gözünden uran ýaly agyr märekä dabara bile seretdi. Emma ýalynjaň bilen ugurdaş gopan bolmady. Adam bary hakykaty seýsiň dilinden eşitmekçidi. Seýis ahyryn dillendi. Özünem ikuçly dillendi. Perman, men sakar dory iki aýlawa goýbermen. Iki aýlawa? Baý gulagynyň eşidenine ynanmaýan ýaly seýsiň ýüzüne soragly garady. Hawa, baý, iki aýlawa. A-haw, millet! Perman gozgalaň tapyp başlan märekä ulumsylyk bile garap, sesine bat berdi. Adamlar, seýsiň-ä arryk gatyrdan göwni bitin-haw, indiki maslahat. Märeke bu gezek ýeňiljek tolgundy. A-haw, göwnüň bitin bolmazça däl, o gatyr düldüle çalym berip dur. Adamlar geçimliräk boluň, seýsiňem ýalňyşaýdy bolýandyr. A-haw, seýis, bizi gülüşdirjek bolýan bolaýmasyn? Märeke gören adam özüňe belli. Garry seýis märekäň galmagal gowuryny eşitmeýän ýalydy. Ol indi baýyň atyny täzeden synlaýardy. Meleguş mesdi. Ol ýekeje pursadam parahat duranokdy. Bir öňe ymdylsa, birdenem tebil tapyp, öwür berip märekäniň üstüne sürünýärdi. Adam barynyň göwnüne jylaw gowşadygy at ganat baglap uçaýjak ýalydy. Heý, guş bilen ýerden sürülmeli jandaryň depgini deň gelermi? Garry seýis bi igençli soragy köpleň görejinde okady. Ýok, Meleguş häzir ganat germez. Seýis ynam bile içini gepletdi. Atyň gezimi ýetmändir. O basym daljygar. Märeke basym köşeşdi. Seýis! Permanyň äheňi goýuldy. Hany sen matlabyňy aýt, märekäni garaşdyrmaly. Baý, men aýtjak zadymy aýtdym. Göwnüň tutsa çykar atyňy saý aýlawa. Menem sakar dory çykarýan. Baý, Melewşiň çapyksuwaryna keltejik nazar oklady. Kesgin gürledi. Çyk aýlawa! Dördünji bap. Uzyn tagaşyksyz nöker Saýdyny Mäligiň howlusyndan südenekledip çykardy. Onuň ruhsuz ýüzünde gan-kök ýokdy. Goja ellerini mejalsyz galgatdy-da, haýata ýaplandy. Töweregine ser saldy. Gün ýaşsa-da şapak öçmändi. Onuň hurmaýy gyzyl şöhlesi dagyň ýalaňaç gaýalaryna çaýylýardy. Al şöhle gaýanyň sowuk teninden gaýtgyn alyp, oba, onuň üstüne abanyp duran baglara düşýärdi. Emma jülgäniň günbatarky ganatyndan agşamyň garaňkylygy sürnüp gelýärdi. Dagyň üstünde öwüsýän şemal çigredi. Ýöne Faýzy ony duýmaýardy. Gojanyň ýürek ýangyny heniz öçmändi. Faýzy dymýardy. Onuň bütin süňňi doňupdy, geplemäge-de, ýöremäge-de mejaly ýokdy. Gojanyň dymmagy nökeriň deňasyna degen bolsa gerek, ol azmly gepledi. Mälik sahyplar saňa bir gün puryja berýär. Soňky möhletiň ertirki gün ýaşary. Şoňa çenli bäş jöwwanyny Mäligiň öňünde goýmasaň, eliňe gandal urlar. Maňa galsa-ha ertire-de garaşjak däl. Nökeriň sesi birden gazaplandy. Häziriň özünde uzyn diliňi kesjek. Soňam, ol agşamyň hernä goýulmadyk garaňkylygynda howalanyp görünýän daglar tarap elini salgady. Ha-a, gaýalaň iň belendinden başaşak goýberjek. Sen öleniň bilen Mälik sahyplaň haky köýjek many ýok. Yzynda ogluň bar. Ol ömri ötünçä Mälik sahyplaryna hyzmatkär bolar. Faýzynyň süňňi täzeden sarsdy. Biçäre sähel salymyň içinde ot-elek boldy. Alaçsyzlykdan sandyraýan ellerini döşünde goýup nökere baş egdi. Ýalbardy, gözýaş etdi. Düýn Safarowa pahyryň kyrky berildi. Bu gün bolsa onuň öz başynda kyýamat gopdy. Ynha indi ýeke oglunyň üstüne guluň ykbaly abandy. Neneň onsoň biçäre ata gözýaş dökmesin? Nökeriň Faýza haýpy gelmedi. Oňa it ýaly jabjyndy. Hany, ebtiňi agdyryp durma-da ugra! O gojaň ýeňsesinden gahar bile itdi. Bar, ýok bol! Faýzy bäş-alty ädim ädip saklandy. Yzyna ätiýaç bilen garady. Emma nöker görünmedi. Ol hamana gijäniň garaňkysynda erän ýalydy. Goja uludan bir demini aldy-da, öýüne tarap ýöredi. Ýöne ejizlän ýürek eýgermejek bolýardy. Yzly-yzyna sançýardy. Gojanyň seýrek kirpiklerinden syrygýan gözýaşy gytyjak murtuna, uzyn sakgalyna siňýärdi. Gan pessiz dodaklary alaçsyzlykdan aglaýardy. Goja beýnisi garjaşyp duranam bolsa, bir zada şübhelenmeýärdi. Nöker hakykat aýdandyr. Hökümdaryň agzyndan çykan sözi artdyrmaga, köpeltmäge hyzmatkäriň bogny ysmaz. Faýzynyň ykbaly Mäligiň erki bilen ýolaýyrda gelip saklandy. Öňde bir-birini ýowuz üç ýol durdy. Olaryň biri gojanyň gedaýçylygyň batgasyny atjakdy. Gel, tataýaýyn diýse-de onuň ne maly bar, ne-de bir daban ýeri. Öýdäki goş-golamam towuga ýükläýmeli. Barjasam köne, eliňe täze zat ilejek gümany ýok. El serip öýme-öý aýlanaýaýyn diýseňem, 500 owganyny obadan ýygnajak gümanyň ýok. Adam bary mätäçligiň penjesinden urunýar. Sadaka sorap gün görýänem az däl. Näme etmeli? Asmana nalyşyň ýetmese, dogduk obaňdan söýget tapmasaň onda kime ýüz tutjak? Asla 500 owgany Mäligi ynjaldarmyka? Belli bir zat aýtmak kyn. Ýöne bir zat aýan. Mälik gara nebsi üçin dünýä ot bermelem bolsa berer. Ýolaýyrdyň ikinji şahasy türme, üçünjisi bolsa göni mazarstanlyga tarap süýnüp gidýärdi. Soňky ýol Mäligiň Faýzy üçin saýlan ýoludy. Goja muňa birjik-de şübhelenmeýärdi. Faýzy öz külbesiniň daş işigine baryp aýak çekdi. Sarwaryň ýatanyny, ýatmanyny aňşyrjak bolup diňşirgendi. Içerde gymyldy-hereket ýokdy. Neresse ýoluma gözüni dikip garaşandyr. Indem uklandyr diýip, Faýzy pikir etdi. Goja birbada öýe girmedi. Ýabyň boýuna çekildi-de, söwüdiň düýbünde oturdy. Daş-töwerege eserdeňlik bilen ser saldy. Ol gijäniň asudalygyna ynanmaýardy. Ondan gorkýardy. Duşmanyň märik bolsa, ätiýajy elden bermäniň gowudy. Berk oýlanmaly. Gerekli karara gelmeli. Wagt ýetipdi. Ýöne gojanyň oý-pikiri heniz durlanmandy. Kellesi üznüksiz güwleýärdi. Gapyrgalaryň ýüzi bolsa ot basylan ýalydy, ýiti agyry birjik-de kiparlamaýardy. Faýzy gataňsy barmaklary bilen ýüzüni, boýnuny sermeläp gördi. Ýara düşüp, ganjaran ýeri ýok, ýöne barmagyny basan ýeri syzlaşyp, yza tartyp durdy. Faýzy gözlerini süzüp, gymyldaman oturyşyna, Mäligiň ýerzeminde başyndan geçiren hupbatly pursatlaryny ýatlaýardy. Iki sany daýanykly nöker ony südürläp, sowuk, zeýli ýerzemine eltipdi. Olar öz myrtar kärlerinden lezzet alýan ýalydylar. Hereketleri agras, ynamlydy. Olaryň biri Faýzynyň agzyna köne letdäni dykdy. Ikinjisi, onuň goşa goluny ýüp bile daňyp, ýerzeminiň agajyny asdy. Soňra daýaw tagaşyksyz göwreli nöker gojanyň uzyn köýnegini serpip, kellesine büredi. Şondan soň, çekip-çydap bolmajak hunabaly pursat başlandy. Gojanyň arryk teninde ýylgyn çybyk dynuwsyz oýnady. Ony howlukman, ara salym salyp urdular. Ine şeýdip Faýzynyň ömrüniň bir güni, kemsidilmeden, jebir-sütemden doly bir güni geçdi. Faýzy oňa nälet okaýardy. Daňyň atjagy, täze günüň başlanjagy ýadyna düşende bolsa, bütin durky bilen gagşaýardy. Nätmeli? Kimden haraý gözlemeli? Goja ýerinden çalasynyk bile turdy-da, metjide tarap ugrady. Ýassy namazyndan soň metjidiň gelim-gidimi kiparlapdy. Ymam namaza gelen adamlary ugradyp, metjit bilen ýanaşyk oturan tamyna barypdy. Ol ýadawdy. Uzynly gününi namaz-doga bilen, il-günüň aladasy bile geçiripdi. Ynha indem aýny dem-dynç almaly wagtam injikler syzlaşyp rahat dem almaga maý berenok. Ymam bir çäýnek gyzgyn çaý getirdip, ýumşak düşekçäň üstünde gyşardy. Emma el inje demlenen çaýyň lezzetini syzmak oňa nesip etmedi. Gapy ýuwaşlyk bilen açyldy. Ymam tirsegini ýassykdan göterdi-de, ýadaw seslendi. Giriberiň! Faýzy bosagadan agras ädimläp içerik girdi. Iki elini döşüne ýetirdi. Es, es! Gojanyň gan pessiz dodaklary titredi. Utançdan, namysdan titredi. Ol çogup gelen gözýaşlaryny zordan ýuwutdy. Es, essalawmaleýkum, tagsyr! Waleýkumessalam, Faýzy! Sen beýle giç. Ymam sözüni soňlaman dymdy. Onuň hortaň ýüzi ümürlendi. Faýzy ellerini döşüne goýanda, ýukajyk donuň ýeňleri tirsegine tarap syrylypdy. Ymam gojanyň gan öýlen gaşlaryny, ruhsuz keşbini görenden onuň näme üçin namaza gelmändigine düşündi. Faýzynyň öňdenem hossary gününe awy gatarypdyr. Ony urupdyrlar. Onda-da iki elini daňyp, birehimlik bilen urupdyrlar. Her bir ujypsyzja hereketem gojany tyg çümen ýaly awundyrýardy. Iň bärkisi, gepläýende-de, gaşlaryny ejir bilen çytýardy. Ymam arada dillendi. Kim, haýsy zalym seni beýle güne saldy? Faýzy delalat isläp kimiň ýanyna gelendigini bilýärdi. Ymam hoşniýetli, rehim-şepagatly adamdy. Metjidiň bosagasyndan ätlän adam üçin onuň kalby-da, ýüregem açykdy. Hiç kimden döwletli maslahatyny gysganmazdy. O diňlemegi-de, syr saklamagy-da başarýardy. Şoň üçinem Faýzy gepine öwrüm berjek bolup azara galmady. Näçe ejirlem bolsa, bolan wakany bolşy ýaly gürrüň berdi. Mälik diýsene. Ymam uludan bir demini aldy. Il-günüň arka-daýanjy bolmaly beg, aglany diňdirmeli, ýazaşany hak ýoluna ugrukdyrmaly hadym. Olam Taňrynyň wesýetini unutsa, ynsabyny ýuwutsa, gödek güýji öňe sürse, onsoň neneň bu dünýäniň zeňi-posy artmasyn? Wah, tagsyr, menem Mälik il-günüň hossary diýip, şoňa dileg saldym. Faýzy janyp gepledi. Olam Alla näme yraýym ýykmady. Saparmy pahyryň aş-suwunyň harajatyny çekdi. Depäm gök diredi. Özümi hossarly saýdym. Gaýgym, hasratym gowzady. Bu gün bolsa, Faýzy hasratly dem aldy. Oglan sabyn ýuwutdy. Oň bilenem oňmady depämde taýak oýnatdy. Sen näme Mäligi indi tanamalymy? Ymam Faýzyň ýüzüne igençli garady. Ol al salmasa, bähbit arap hile gurmasa, onda aňyrsyz-bärsiz berekedi nädip ýygnasyn? Ýa-da sen oň ýer depenini, tohum sepenini gördüňmi? Tagsyr ol harsy dünýä Hudaýdan gorkmaýarmyka? Hudaýdan gorkmaýan diňe Mälik bolsady. Ymam ahmyrly başyny ýaýkady. Onda islendik molla ony Taňrynyň adyndan ýazgaryp bilerdi. Arman! Balyk başyndan porsuýar. Din şerige sütün bolmaly adamlaň içinde gara nebsini ugruna goýberenleri az däl. Olaň arasynda täsirli molla-da, ahun-da bar. Uly-uly metjitleriň ymamlary-da, kazylary-da bar. Olar Hudaýyň wesýetlerini gyşarnyksyz tutanlarynda, Gurhany Kerimiň, şerigatyň talaplaryny ynsap bile berjaý edenlerinde ejiziň, biçäräň gözýaşy kepimeli ahyry. Bu günki ýaly birehimlik, ryswaçylyk bolmaly däl ahyry. Ymam sowan çaýynyny käsesine guýdy-da, bokurdagyny ölledi. Iň ýamanam, olar Mälik ýaly zabun hannas adamlara gylaw berýärler. Bähbit arap gylaw berýärler. Olaň gaýyrýan gabahat işlerini şerigatyň ady bilen delile getirýärler. Haka çykarýanlar bar. Ymam gaýtadan bokurdagyny ölledi. Din şerigatyň hadymy Taňrynyň bir berenine kaýyl bolman, gabahat işe ýüz ursa, Mälik neneň guduz açmasyn? Tagsyr! Faýzy ysgynsyz seslendi. Men onda näme iş etsemkäm? Maňa berlen puryja-da ertir gün batanda gutarýar. Ymam bir bada sesini çykarmansoň, Faýzy dowam etdi. Tagsyr kyn görmän Mälige töwella edip berseňiz, o siziň sözüňizi ýykmaz. Ýeke gitmegi kyn görseňiz, obamyzyň ak sakgallary bile barsaňyz. Faýzy, Ymam gürrüňdeşiniň ýüzüne dikanlap garady. Mälige töwella etmäge haýsy ak sakgalyň bogny sar? Faýzdan ses-üýn çykmady. Ymam dowam etdi. Obada uly-kiçi Mälige bergili. Adam barynyň gözüniň ody alnan. Her kim gara başyny gorap bilse, Taňrysyndanam razy, bendesindenem. Tagsyr, bu aýdýan zatlaryňy sak ýöne obaň Mäligi öz raýatyna hemaýat etmeli ahyryn. Belki siz muňa şerigatdan delil taparsyňyz. Faýzy bu günki dawaňyzda Gurhanam, şerigatam Mäligiň tarapynda bolar. Mäligiň tarapynda? Faýzyň urugsuz keşbi öňküden-de beter soldy. Sojap dem aldy. Tagsyr, şerigat ýazgarar ýaly men näme günä iş etdimkäm? Mälik Taňrynyň wesýetini bozupdyr. Açgözlük edipdir. Seni urupdyr, ynjydypdyr. Ýöne musulman bendesi raýatyň üstünden goýlan häkime tabyn bolmaly. Häkim ilatyň öňündäki borjuny unutsa-da, Gurhanyň parzlarynyň üstünden ätlese-de, musulman bendesi sabyr-takady elden bermeli däl, çydamaly. Gabahat işe baş goşan häkimi Taňry ýazgarmaly. Ine Gurhany Kerimiň talaby. Sen kitabyň keramatly bir talabyny bozupsyň. Mäligiň açgözlügini aç-açan ýazgarypsyň. Geçilmesi hata iş edipsiň. Onsoňam Ymam boşan käsesine çaý guýundy. Mäligiň saňa jebir-sütem edendigine şaýat gerek. Beýle şaýadam sende bolmaz, nökerler seniň Mälik bile ýüzbe-ýüz duşmanlygyňa Gurhandan ant içerler. Men onda Gurhany Kerimiň öňünde-de, Mäligiň öňünde-de günäkär-dä? Faýzy içki nägilelik bilen sorady. Faýzy, men saňa bolaýjak zady aýtdym. Dawagäriň häkim bolsa saňa aňsat ýeňiş ýar bolmaz. Iň bärkisi öňýeten molla seni bulagaýlykda aýyplar. Bulagaýlyk bolsa, Gurhany Kerim gazaply ýazgarýar. Tagsyr, men onda näme iş etsemkäm, kime ýüz tutaýyn, kime el sereýin? Sen el sereniň bile 500 owganyny gysymyňa gysyp bilmersiň. Adam bary aç, mätäç. Sen gowusy, gazanjyň ugruna çyk. Wah, gazanç etmäge Mälik pursat berse, oňa ýetesi näme bar? Sen gazanjy Mäligiň eli hökümi ýetmejek ýerde et. Men onda Peşewara gitsemmikäm? Peşewaryň ýagdaýam Hyradyňkydan ibaly däldir. Sen gowusy türkmenleň arasyna git. Türkmenleň arasyna? Hawa, amatly gazanç gözläp. Pendi çölüne siňýän owganlyň sany-sajagy ýok. Iş oňup, eli pully, mally gelýänem az däl. Belki olara nesip eden bagt saňa-da nesip eder. Onsoňam türkmen çölüne Mäligiň elem ýetmez, hökümem ýöremez. Bergiňi üzer ýaly gazanç eden günüň yzyňa duran. Pul Mäligiň gedemlik damarynam ýumşadar, gahar-gazabynam ýuwutdyrar. Gijäniň garaňkysyna duwlanyp, dogduk mekanyna gaçmak, ýat topraga aralaşmak. Eýsem indi ata Watanynda söýener zat galmadymyka? Bu barada pikir edeninde Faýzynyň ýüregi gyzgyn howra tutulan ýaly boldy. Dogrusy, goja ymamyň maslahatyny oňlaýardy. Başga amatly çykalganyň häli-häzir ýokdugyny aňy bile düşünýärdi, emma ýürek bitakat urýardy. Neneň bitakat urmasyn? Ýüregiň erki, ene toprakda ahyryn. Ondan sogrulyp gidäýmek ynsan üçin agyr dert, agyr synag. Faýz uludan bir demini aldy-da dikeldi. O belli karara gelipdi. Tagsyr, Faýz ymama ýumşak nazar oklady. Ýagşy sözüň döwletli maslahatyň üçin Taňry ýalkasyn. Gitmeli bolsa gideýin, nesibe türkmen çölüne çekendir-dä. Gitseň ir günüňi gije etme. Ymam gapa tarap egildi-de, aýalyny çagyrdy. Döwletli! Gapy bada-bat açyldy-da, daýanykly aýal içeri girdi. Ymam, çagyrdyňmy? Döwletli, iýer-içer ýaly nämäň bar? Saçakda ýumşak nan bar, gaýnadylan et bar. Hany, onda baryňdan saçaga dola-da, Faýza ber, goý ogly bilen öýünde iýsinler. Bolýa, ymam. Ajygam doýurmak sogap iş. Döwletli gelşi ýaly çalasynlyk bilen çykyp gitdi. Ymam sellesiniň ujy bilen Faýzynyň çignine üç gezek çalaja urdy. Soňra eli bilen onuň egnine kakdy. Bu owganlylaryň ata-babadan gelýän adatydy. Olar şeýdip uzak ýola gadam urjak adama ak pata berýärdiler. Faýzy hoşlaşmaly wagty gelendigini aňdy. Agraslyk bilen ýerinden turdy. Ymam hem ýassygynyň gapdalynda ýatan Gurhany alyp ör-boýuna galdy. Ol gapynyň sag tarapynda durup Gurhany açdy. Soňra ellerini gerip, keramatly kitaby ýokaryk göterdi. Faýzy däp-dessura eýerip onuň aşagyndan geçdi-de, işikden çykdy. Aý dogup asman gümmezine dyrmaşdy. Gijäniň garaňky perdesine bürelip oturan jülgäniň kümüşsow şöhle çaýyldy. Gözýetim giňäp, bir-birine ýanaşyp oturan külbeleriň sudury aýyl-saýyl göründi. Şemal çaslandy. Ol dag tarapdan öwüsýärdi. Ýakymlydy. Ondan gije serginliginiň dag otlarynyň yzy kükäp durdy. Salkyn serginlik Faýzynyň durkuny gurşap alan ejizi, eziji duýgyny az-kem dagytdy. Ol özüniň leňňer atan ykbalyna paýhas gözi bile garap başlady. Ymamyň aýdan sözlerini birin-birin huşundan geçirdi. Kem-kemden göwni giňedi. Ýüreginiň çuňlugynda umyt uçgunjyklary ýelpyllan ýaly boldy. Ol ýeňillik bilen dem alyp, tamynyň gapysyny ätledi. Bäşinji bap. Durduk hoşallyk bile seslendi. Ine, bi töwekgeliň gürrüňi. Goý, güýçli at saýlansyn. Adamlaň göwün poz açylsyn. Melewşiň bir kemi goşa ganaty ýok. Atyň ganaty ýüwrük aýagydyr. Atda aýagam bar, syratam, o häzir deňinden zat geçirmez. Ohow, sakar doruňam aýagy kelte däl ýaly-la. Gaýsana-aý, sen aty nirde görüpsiň? Melewş bu jagaz gatyry bir aýlawda tozana galar. Äý, atşynas, suw görmän, tamman çykarylan däldir. Kä daşyp, kä gaýtgyn alýan duýgular, hyjuwlar ulyny-kiçini öz tolkunyna dolap aldy. Emma garry seýis ondan bihabardy. Ol sakar doruň uýanyndan tutup, bir gyra çekilipdi. Garaşylmadyk jedeliň öz gerdenine nähili agyr ýük ýükleýändigini seýis edil häzir düşünen ýalydy. Onuň ýüzi hereketem agrasdy. Ýaş ýigit aljyrap, aty wagtyndan öň gyssamasa, Sakar dor umydyny ödär. Eger aljyraýsa welin, onda seýsiň il içindäki abraýam, sarpasy-da Sakar dor bilen bile tozana garylar. Ýöne häzir oýlanmaga, pikir ýöretmäge wagt ýokdy. Howlukmalydy. Seýis pursaty elden bermedi, howlukmaç dillendi. Ýagşy ýigit, seň adyň näme? Ata, Seýis aga. Ata, maňa pugta gulak as. Şu gün seniň bagt ýyldyzyň dogmaly güni. Seýis töweregine garanjaklap, sesini peseldip dowam etdi. Ýöne bilip goý, hemme zat özüňe bagly bolar. Seniň erkiňe, gaýratyňa bagly bolar. Seýis sakar doruň boýnuny mähirli sypap goýberdi. Jyns at ene ýüregi ýaly duýgur bolýandyr. Sen aljyrasaň, gorkup özüňi ýitirseň, o bada-bat duýar, ädimini gaýra basar. Bilip goý, ata, at berdaşly gola, şiriňki ýaly sarly ýürege boýun synar. Seýis aga, mende erkem, şiriňki ýaly ýüregem bar. Seýis atany nazar bilen ýazgardy. Emma äheňini üýtgetmedi, parahat dowam etdi. Aty gyssama. Permanyň melewşi mes. Ol bir bada eýgertmez. Sen garama-garaba kowuber. Ikinji aýlaw ortalanda, melewş parrylap ugrar. Oň depgini ädim saýyn peseler, ana şo pursatda Sakar doruň jylawyny gowşat. Ol onsoň öz gudratyny görkezer. Bar ata, Alla ýaryň bolsun. Melewş turuwbaşdan laçyn bolup ganat gerdi. Ol çapyksuwara-da per bermedi. Birinji aýlawy badyny gowşutman geçdi. Emma ikinji aýlaw ýapyrylanda, onuň bady gowşady. Atyň gaýra basýanyny görende, Permanyň ýüregi üzlüp, gaçan ýaly boldy. Ol hasanaklap ýerinden turdy. Aýagy bişen ýaly iki ýana zowzullady. Neneň zowzullamasyn? Ol aýlawa diňe atyny salmandy, onuň bilen namysyny hem bile salypdy. Sakar dor galkymy güýçli baýyň atyny-da, namysyny-da tozana garyp gaýtdy. Märeke Ata Mänilä tarap eňdi. Diňe Perman baý, onuň ýakyndan-uzakdan gelen myhmanlary duran ýerlerinden gymyldamadylar. Obanyň bäş-alty sany ýaşulusam olaň gabadynda aýak çekdi. Permanyň ýüzüne ölüň reňk urdy. Ol dilden-agyzdan galan ýalydy, duran ýerinde doňup durdy. Ata Sakar dory märekäniň öňünde iki ýana daratdy. At aýagynyň agras sesi oba ýaşulularynyň ýüreklerini howsala salyp geçdi. Durdugy bolsa tapdan saldy. Ol bu günki seýrek tomaşanyň soňunyň näme bilen gutarjagyny göz öňüne getirmäge-de gorkýardy. Eý, Taňrym! Sen obaň başyndan neneňsi apat sallarkaň? Birek-birege ala göz bilen garamak, dawa-jenjel ozalam-a azlyk edenokdy diýip, ol howsala bilen içini gepletdi. Märekäniň täze guwanjyna öwrülen sakar doruň, atanyň hatyrasyna gygyrylýan guwançly sesleriň yzy üzülmeýärdi. Barha güýçlenýän zenzeleden ýaňa Permanyň kellesi güwläp, gözi garaňkyrady. Ol namysdan, gahardan ýaňa süňňüni tutup bilmän gagşady. Elini guşagyna gysdyrly gamçysyna ýetirdi. Emma baýyň täsirli myhmanlarynyň biri oň goluna ýapyşdy, nägile seslendi. Baý, häzir gamçy büremegiň wagty-ýeri däl. Sen zor etseň, çapyksuwara bir gamçy çalmaga ýetişersiň. Seni welin göz açyp-ýumas salymda tary-mar ederler. Permanyň öwzaýynyň bozulandygyny Durduk-da aňdy. Ol baýyň golaýyna bardy, duýgudaşlyk bilen seslendi. Perman, atyň uzmagy galmagy bi bir nesip işidir. Bu gün atanyň perişdesi göterildi, ertir, enşalla, seňki göteriler. Sen baý Melewşe-de çapyksuwara-da gahar etme, giň bol. Märeke gitdigiçe tolkun daşýardy. Seýrek tomaşa adam barynyň ruhuny täzeledi. Ýap-ýaňam keşbi soluk, ýigiti agdyk çarwalary häzir tanar ýaly däldi. Olar agyr ýüki gerdenlerinden sypyryp düşüren dek dikeldiler, eginlerini ýazdylar. Perman baýyň keşbi ümürlendigiçe, çarwalaryň ýüz-gözlerine bahar ýumşaklygy çaýyldy. Baý gabagyny galdyrmaga, il-günüň begenjini paýlaşmaga özünde gurbat tapmady. Ol alynmadyk myhman kimin ýüzüni sallap märekeden saýlandy. Permanyň görene göz edip giňden tutan toýunyň şowhun-dabarasy aýlawda sowuldy. Baý ahmyrly ýüregine diň salyp oturansoň, myhmanlar yzly-yzyna atlandylar. Atly pälwanlaram orta çagyrylmady. Bagyş sazandalar üçin giňiş, seleň ýerde dikilen öýem içine düşek ýazylman söküldi. Perman baý ýeke galansoň, dowamly wagt oý-pikire batyp oturdy. Onuň namys damarlary birhili gysylyp durdy. Ol ynjalyp bilmeýärdi. Oturan ýerinden kä ata, kä garry seýse azm urýardy. Garry köpek, bu gün sen menden üstün çykdyň. Namysyma dokundyň, ýöne bilip goý. Iner aryny köýdürýän däldir. Perman kiçijik gözlerini gaharly süzdi. Garry seýis aýlawdan göni Tejene atlandy. Ol myhman ýerine, Perman baýyňka gaýdyp barmady. Goja bu günki wakadan soň, baýyň özüne törden ýer görkezmejegini aňýardy. Permanyň eli giňem bolsa, göwni, ýüregi dardy. Geçirimlilik, belent göwünlik oňa ýatdy. Seýis ýola düşmäkä, ata bilen ýüzbe-ýüz duşuşdy. Oňa Sakar dogry bir aýlap gazykdan gozganman bakmagy tabşyrdy. Ol 30 günden aýlanyp gelmegi wada berdi-de, atlandy. Ata şo günden başlap, Sakar doruň aladasy bilen ýaşady. Ol gijesi-gündizi atyň ýanyndan aýrylmady. Wagtly-wagtynda ot berdi, suwa ýakdy. Kakasy näçe gysylyp-gowrulsa-da, Sakar dora arpany gaýgyrman berdi. Bir aýyň içinde at özüni tutdy. Sagrysy dolup tegelendi, endamy altyn suw berlen ýaly ýalpyldady. Garry seýis wadadan tapyldy. Göni bir aý diýlende Mänä geldi. Ol atyň çykym-çykym bolup duran döşüni göreninde hoşamaý seslendi. Berekella, berekella, han ogul. Sakar doruň göwnüni getiripsiň. Indi aty öz maýdalyna gezdir. Ilki-ilkiler idipjik gezdir, suwa-da idipjik inder. On günden soň aty eýerle, gezime çykar. Maýdalyna ýöret, soňra gezerine goýber. Ertesi aty gazygyndan gozgama, goý dynç alsyn. Birigün guşlar bilen deň tur-da, ýola düş. Atyň gulagynyň düýbi çygjarýança gezerine goýber. Şeýdip bir aý geçirseň, bedewiň artykmaç eti çekiler, injigi berkär. Dogrusy sakar bedewiň eýesi bolarsyň. Dogrusy sakar doruň ganaty bekär. Senem Mänede deňi-taýy bolmadyk bedewiň eýesi bolarsyň. Ýöne seýis sesini birden peseltdi. Perman baý aty galyp kiçeldi. Namysa galdy, o muny bagyşlamaz. Atyňdan özüňden ägä bol. Ata howalanyp gepledi. Siz arkaýyn boluň, seýis aga. Baý maňa agyz ursa, dişinden dynar. Ýaş ýigidiň badyhowa sözleri seýisde hoş duýgy döretmedi. Emma ol dymdy. Garry seýsiň sözleri şo gün ganat bekledi, bütin mänä doldy. Olar Perman baýyň kalbynam gozgalaň saldylar. Şeýleki zyba, şeýleki ýüwrük bedewiň ýedi ýeňiýoluk çarwanyň paýyna düşmegi onuň içinden bagryna ok bolup geçdi. Hüm-m, ýeňiýoluk deňi-taýy bolmadyk bedewiň eýesimiş, diýip, ol gaharly pyşyrdady. Heý, zerli don gedaýa gelişermi? Baý kimdir biri bilen jedelleşýän dek elini howada gaýmalatdy. Herki zadyň öz ýaraşygy bardyr. Gedaýa şylha, döwletli, sahabatly äre zerli don. Aýlawda atyň galyp, peselmek, namysa galmak. Soňam ýeňijiň şan-şöhratyna parhsyz seredip oturmak. Ýok, muňa Permanyň buýsançly ýüregi tap getirmez. Baý beýnisine agram salyp oýlanýardy. Onuň kellesine gelip geçýän pikirler bir-birinden gazaplydy, üýşendirijidi. Ol ahyrym göwnüni bire baglady. Atanyň elinden sakar dor almaly. Perman sakar dory pul seçip altyn-kümüş döküp alyp biljekdi. Bu ýol baýy arzyly maksada eltjek iň gysga ýoldy. Bardy-geldi, söwda oňmasa, onda nätmeli? Baý ýangynly pyşyrdady. Atanyň ýüregine dag basmaly. Bedewiň elinden gaňryp almaly. Perman baý ýeňillik bilen dem aldy. Altynjy bap. Penjireden Aýyň ýagtysy düşýärdi. Ortada köne keçäň üstünde Sarwar ýeňiljek dem alyp ýatyr. Ol kakasyna garaşyp gyşaran ýerinde uklap galypdyr. Faýzy oglunyň üstüne gelip, ýuwaşja seslendi. Sarwar jan! Sarwar ýalpa gözüni açdy. Nadyl gepledi. Kaka, geler ýerde gelmediň-le. Men garaşyp-garaşyp uklapdyryn. Faýzy bir salym ýüzüni aşak salyp, dymyp oturdy. Soňra aýgytly gepledi. Öz başyndan inen apady yz-yzyna ýuwdunyp, örtenip gürrüň berdi. Neneň örtenmesin? Ol özüniň ynsanlyk mertebesiniň depelenişini, ýalaňaç teninde ýylgyn çybygyň gaýraňsyz oýnaýşyny gürrüň berýärdi. Onuň sesi ýygy-ýygydan endireýärdi. Gojanyň başyna düşen elhenç sütem Sarwaryň on iki süňňüni gagşatdy. Içki howsaladan ýaňa onuň ýüzüniň ruhy öçdi. Kakasynyň tenine düşen ýaranyň awusyny ol öz teninde syzdy. Oglunyň gamdan-gussadan doly gözleri ýaşdan doldy. Ol howsala bilen gepledi. Kaka, biz indi näderkäk? Balam, iki elimizi gowşuryp oturyb-a bilmeris. Mälik niýetini ýamana dikdi, o bizi ine-gana der dökmäge, asuda ömür sürmäge goýmaz, ýa öldür, ýa-da guluň ykbalyny boýnumyza dakar. Faýzy agras dem aldy. Biz balam şepagaty gaçan ýurdy taşlap gitmeli bolarys. Gitmeli borus? Sarwar kakasynyň ýüzüne geň galyp seretdi. Kaka, nirä gitmeli bolarys? Näme üçin gitmeli? Mälik biziň tiredeşimiz ahyry, ol töwellamyzy almazmy näme? Wah, balam, harsydünýäň tiredeşem, garyndaşam puldur. Onuň ýüregi tiredeşi küýsemez. Dünýäniň bereket baýlygyny arap urar. Faýzy ýene-de agyr dem aldy. Biz gideli. Daňyň ataryna galsak üstümize tor taşladarys. Sarwar ysgynsyz seslendi. Kaka, biz nirä gideris? Biz Mäligiň eli ýetmejek ýere gideris. Hyrada Mäligiň eli ýetermi? Ýeter. Biz onda nirä gideris? Ymam hezretler-ä türkmenleň arasyna gidiň diýýä. Ol eýýäm bize ak pata berdi, ýol azgynam gysganmady. Goja elindäki düwünçegi orta atdy. Türkmenleň arasyna? Sarwar gojaň ýüzüne howsala bile garady. Kaka, olar gaty zabunmyş ahyryn. Olaň Hyradyň etegindäki obalary talanyny özüňem aýtdyň ahyryn. Olar bizem talarlar, kaka. Faýzy oglunyň ýüzüne hoşamaý garady. Türkmenlerem, oglum, musulman. Özümiz ýaly Taňryň bendesi. Goja bokurdagyny ýeňiljek arçady. Onsoňam talamak, çapmak giden bir halkyň kesbi-käri däldir. Il çapmak, gan dökmek ynsaby hapa adamlaň pişesidir. Türkmenleň arasynda-da biz ýaly eden-etdilikden, şepagatsyzlykdan ýanyp-bişýäni az däldir. Faýzy öz sözleriniň ogluna eden täsirini ölçejek bolýan ýaly, onuň ýüzüne üşerilip seretdi. Sarwar dymyp oturdy. Goja dowam etdi. Hoşniýetli adamlar türkmenleň arasynda-da az däldir. Kaka, biz ol adamlary tanap bilerismi? Tanarys, balam, tanarys. Biz görenimizde tanarys. Nädip tanarys? Hoşniýetli adamyň ýüzi-gözi gülüp durandyr. Ol rehimlidir, belent göwünlidir. Adama ýaman söz aýtmaz, kişiniň zadyna el urmaz. Kaka! Sarwaryň sesi birden zarplandy. Näme üçin oňat adam az, birehim adamlar bolsa köp? Olar öz tiredeşinem sylanok. Ýok, balam, hoşniýetli, rehimdar adamlar köpdür. Olar köp bolmadyk bolsady, onda haýyr-sahawat ýer ýüzünden bir eýýäm göterilerdi. Sarwar kakasynyň ýüzüne geňirgenip garanyny duýman galdy. Goja şeýle parahat gepleýärdi. Göwnüne bolmasa, sanly sagat mundan öň çeken jepasyny, gören görgüsini unudan ýalydy. Belki goja özüni mertlige salyndyr. Belki ykbalynyň çigişen düwünini çözlemegiň tärini tapandyr. Her halda bolsa, onuň ýüz keşbinde öňki harasat, öňki howsala duýulmaýardy. Şonuň üçin-de Sarwaryň ýüreginde lowlaýan ýalyn kiparlady. Ol rahat dem aldy. Faýzy Sarwaryň durkuna çaýylan rahatlygy bada-bat duýdy. Parahat dowam etdi. Sarwar jan! Men dört-bäş ýyllykda bir hyratly çarwa bilen söhbetdeş bolupdym. Ol Pendi çölünde bir garry türkmen bilen goýun bakan eken. Ana şo hyratly ýagşy zada gadyr-gymmat goýmagy, galdyr-basdyrlygy ýigrenmegi şo türkmenden öwrendim diýipdi. Belki Taňrym bizem şolar ýaly ynsaply, hoşniýetli adamlara duş etsin-dä. Kaka! Sarwar gojanyň ýüzüne umytly garady. Sen o türkmeniň adyny sorapmydyň? Gyratly çopan onuň adyny dilinden düşürmändi. Arman men o bendäň hormatly adyny unudypdyryn. Biz onda ýat adamlar bilen nähili gepleşeris? Biz olaň dillerinem bilemzok ahyryn. Faýzy Sarwaryň nämä üm atýanyna düşündi. Oglan göbek gan siňen toprakdan sogrulyp gidibermegi kyn görýärdi. Emma ýüregini açmaga dili baranokdy. Kakasynyň göwnüne degerin öýdüp gorkýardy. Şonuň üçinem özüçe öwrüm berýärdi, delil agtarýardy. Goja ogluna ýumşak nazar bilen garady. Sarwar jan, sen mamla. Biz türkmenleň dilini bilemzok. Ýöne Hyratly çopanyň aýtmagyna görä türkmenlerde biziň dilimizi bilýän köpmüş. Sarwar beýle jogaba garaşmandy. O gabaklaryny süzdi-de oýa batdy. Faýz onuň dymyp oturanyny görüp dowam etdi. Hyratly çopan Pendi çölünde biziň ildeşlerimiziňem gabat gelýänini aýtdy. Kaka! Sarwaryň göreçleri bilesigelijilik bilen ýyldyrady. Olaram Mälikden gaçyp gitdilermikä? Bilmedim, balam. Her başyň öz derdi, agyrysy bolýar. Türkmenleň Mäligi barmyka? Barmyşyn, balam. Baýlyk-garyplyk külli ynsanyň durmuşynyň özeni ýaly. Ýöne Pendi çölünde-de biz ýaly egni gysyk, ruhy öçük adamlar köpmüş. Durmuşyň agyr pidalaryny, sansyz mahrumçylyklaryny çekýänem ana şolarmyş. Onsoň özüň pikir edip gör. Faýzy demine aram berip ýuwdundy-da dowam etdi. Derdi-aladasy, kysmaty, ykbaly meňzeş adamlara bir-biri bilen düşünişmek kyn düşmez. Asyl ygtyýaryna goýsaň, dünýäniň ähli ýoksul-mätäji bir aýtym ýerde ine-gana ýaşar. Faýzy göwnündäkini döküp, ýüregini gowuzdan adam ýaly ýeňillik bilen dem aldy. Soňra penjireden asmandaky Aýy synlady. Näme üçindir agras dillendi. Balam, ýurtdan çykanymyz bilen şum ykbaldan gutularysmy, durmuş ýagtylygyna çykarysmy, çykmarysmy, ony aýdyp biljek däl. Ony Hudaý bilmese, bendesi bilmez. Musulmanyň görjek güni Taňrynyň merhemetine bagly. Faýzy barmaklary bilen sakgalyny daraklady. Ýöne başga bir zady men anyk bilýän, ikimiz bile bolsak, bir howadan dem alsak agyr güni çekmek ýeňil düşer. Owgan dilinde gepleşeris, hupbatly bolanam bolsa, öten-geçeni ýatlaşarys. Onsoňam gizläp nädeýin, garrapdyryn. Kazam dolup gözüm ýumulsa, öz eliň bile duwlarsyň. Kaka! Sarwaryň ýürek urgusy birden üýtgedi. Ol oturan ýerinden çalasyn gobsundy. Aýdýanyň näme seň? Biz ömürlik gitmeris ahyryn. Faýzy Sarwary ynjaltmaga howlukdy. Ýok, ýok, ömürlik gitmeris. Mälige bergimizi üzer ýaly gazanç eden günümiz yzymyza dolanarys. Ýöne bu gün biz gitmeli. Dogduk mekany gaýdyp görjek bolsak häzir gitmeli. Faýzy ýene-de penjireden asmandaky Aýa nazar saldy. Anha, Aý dik ýokaryk galypdyr. Balam, duran tutularmyş, biz birimiz uşaly. Sarwar ysgynsyz dillendi. Gaçamyzda gutuljak bolsak gaçaly. Oglanyň bokurdagy hykga doldy. Ol gözýaşyny kakasyna görkezmejek bolup çalasynlyk bilen ýerinden turdy. Daň atdy. Owgan obasy säher bile ördi. Kim metjide tarap howluksa, kim ertirligiň aladasy bilen başagaýdy. Egnine pirini asyp, ekin üstüne haýdap barýanam az däldi. Täze gün dogdy. Gije akymy haýallanan durmuşyň algowy ýene-de batlandy. Ýöne Faýzynyň külbesi gaflat ukusyna batan ýalydy. Onuň gapysynda gymyldy hereket ýokdy. Ojagy öçen külbeden durmuş göçýär. Ýedinji bap. Ýoly ýörän ýeňňe. Gum depesi näçe beýik bolsa-da, Hojamyrat onuň çür depesine çykdy. Ol halys ysgyndan gaçypdy. Daljygan at ýaly elenýärdi. Baý maňlaýyna inen sowuk der bilen syrdy. Ysgynsyz hümürdedi. Äý, Hojamyrat baý! Är garrar, heňňam garramaz diýilýäni şüdür bilseň. Sen indi ýorganyňa görä aýak uzat-da, alaňdyr depeden aýlan-da geçiber. Hojamyrat bu belent depe bilen ilkinji gezek ýüzbe-ýüz bolanda, on ýaşly oglandy. Ol şonda sagymçylar bilen ýazlaga gelipdi. Ýaş oglan guýyň üstüne abanyp oturan depäni dagdyr öýdüpdi. Onuň gerşine algowuny ýazman çykypdy. Ýakyn-uzaga ser salypdy. Indi seredip otursa, şondan bäri 35 ýyl geçipdir. On ýaşlyja Hojamyrat ilki ýetginjekligiň ýelgini bilen joşdy, soňra är çykdy. Ýyllar bolsa kerwen tartyp geçdi durdy. Ol Hojamyradyň saç-sakgalyna ak sepeledi, çeýe göwresini ýarysdyrdy. Gum depesini bolsa, şol howalanyp oturyşy. Hamana hökmürowan wagt onuň daşyndan öwrülip geçen ýaly, görkünde-durkunda özgeren zat ýok. Heňňam garramaýar, är garraýar. Hojamyrat soňky aýlarda ezýet baryny çekýärdi. Wagtal-wagtal onuň sag böwründe ýiti agyry peýda bolýar. Özem duýdansyz peýda bolýar. Edil tüweleý ýaly köwsarlap başlaýar. Ezýetli tüweleý dura-bara göbegiň töweregine çep böwrüne aralaşýar. Soňra döşe dolýar, ýürege agram salýar. Baý, howa ýetmeýän ýaly dik demikýär. Şo pursatda öz ömrüniň ýaşyp barýan günüňkiden şeýle bir uzyn däldigine ol ynanýardy. Örtenip-bişip ynanýardy. Gündogardan agşamyň serginje şemaly öwüsdi. Hojamyradyň arryk teni ýakymsyz jümşüldedi. Ol ýyly ojagyň howruny küýsedi. Baý öýde, ýyly ojagyň başynda ornaşanda, onuň argyn göwresine kuwwat inen ýaly boldy, göwrümi giňedi. Ol oturan ýerinde diňşirgendi, şemal çaslanyp, sazak selinler zaryn seslendi. Höwrüni ýitiren molla torgaý howsalaly jürküldedi, ýatakda daňylgy at hokrandy. Baý haýran galdy. Ol depäniň üstünde durka, tebigat gam-gussa batan ýalydy. Susdy. Häzir ol joşup daşýardy. Hereketden, ýaşaýyşdan doludy. Ýogsam aradan kän wagtam geçenok diýip, Hojamyrat pyşyrdady. Baý mamlady. Ol öýe gelip ornaşaly bäri köp wagt geçmändi. Tebigatda hem göze görnüp duran özgerişlik ýokdy. Ol baý depäniň üstünde durka-da gözeldi. Joşgunlydy. Üýtgän özgeren zat başgady. Baýyň ýüreginiň urgusy üýtgäpdi. Oduň ýylysy süňňüne ornansoň, susluk, tukatlyk onuň ýüreginden syzylyp çykypdy. Ol indi tebigata başga höwes, başga meýil bilen diň salýardy. Hojamyrat öz pikirini ýene-de geçmişe tarap ganat kakanyny duýman galdy. Ol ýigitligiň zory bilen joşan ýyllaryny, totam bile geçiren datly pursatlaryny ýatlady. Ýogsa-da, zeýli ýerdörede dünýä inen adamy haýsy güýç, haýsy gudrat arşa çykardyka? Duýgusyny örklemäge endik etmedik totam bolaýmasyn? Belki, bagtly tötänlikdir? Hojamyradyň beden-beýnisi jeňňel ogurlarynyň hyzmatynda bekändi. Ogurlaryň meýli, hyjuwly onuňam meýline, hyjuwyna öwrülipdi. Şeýdip, onuň kalbynda ýeke-täk hyjuw, baýamak hyjuwy ýaşlykdan kök urdy. Jeňňeldäki durmuşyň öz talaby, öz kanuny bardy. O durmuş bulançakdy. Mugt olja onuň ömürli, ümürli dünýäsiniň ýeke-täk şamçyragydy. Paýhas bilen, hile bilen iş görmegi başaran ogry, şamçyragyň yssy ugruna çoýunardy. Üstüne tor taşladan, ele düşen bolsa perwana dek sürşerdi. Ogrularyň arasynda ömür kiparlamaýan bäsdeşlik Hojamyrada bars ýaly ätiýaçly, tilki ýaly mekir bolmagy öwredipdi. Ol bir gaýnap, bir kiparlap duran duýgy bile däl-de, buz ýaly paýhas bilen iş görmegi endik etdi. Jeňňel durmuşy ýaş ýigidiň ýüregini iňňän takyk terezä öwürdi. Ol tereziniň bir okurasynda peýda, ikinjisinde zyýan ölçenýärdi. Hojamyradyň bereketini artdyrmajak zat, toý, goý ol zenan söýgüsi ýa-da dana söz bolsun, joşgunly aýdym ýa-da dostluk mähir tapawudy ýok, hiç wagt tereziniň haýyr okaryny salynmazdy. Tomsuň başynda Aýsoltan näsaglap, ýanyny ýere berdi. Ozalam taby pes bolansoň o pahyr sanly gün ysgyn-mydardan gaçdy. Garyp ene derdine sygynyp bilmedi, uly ses bilen nalady. Öňki garyplygymam pes dert däldi. Oň üstesine ynha keselem urna boldy. Mende bi dertleň birini çekmäge-de ysgyn-deramat ýok. Zenanyň nalyşy Hojamyradyň Hojamyrady aýaga galdyrdy. Ol baryp, Reşit hojaň aýalyna dileg saldy. Totem eje, ýaranok. Halys ysgyndan gaçdy. Gaýrat et-de bir çemçe gyzgyn çorba ber, içde belkem aňyňa galar. Şu günler Bazar hanyň awy oňanok. Ýogsam seni azara goýmazdym. Totam ör-gökden geldi. It ýaly jabjyndy. Git, başy gapyda el ser. Men obanyň haýsy bir ajyny doýraýyn. Totamyň yzgytsyz sözleri Hojamyradyň ýüregine tyg basdy. Oň gaşlary çytyldy. Sesi sandyrap eşidildi. Ejem 20 ýyl hyzmatyňy etdi. Indi sen oňa bir çemçe çorbanam düzeňokmy? Hyzmat eden wagty muzduny alandyr. Totam misli bir ýigrenji ýakymsyz zada seredýän ýaly seňrigini ýygyrdy. Hojamyrat Totamyň doň ýüreginiň eremejegini aňdy. Ol başyny tik tutdy-da, jeňňele siňip gitdi. Jeňňel parahatdy. Emma bu asudalyk sowuk mazarda höküm sürýän öli asudalyk däldi. Jeňňel janlydy. Agaçlaryň seýrek ýerinde ýaz otlary ülpüldeşip otyr. Olaryň näzijek ballaklarynyň arasynda ýabany balarlary, alaja kebelekler gaýmalaşýar. Dürli guşlar sansyz-sajaksyz mör-möjekler salkyn serginlikde ýaýnaýar. Hojamyrat jeňňeliň goýry kölegesinde uzak wagt oturdy. Ol hiç ynjalyp bilmeýärdi. Totamyň yzgytsyzlygy onuň namys damaryny mazaly gysypdy. Ýöne ol alaçsyzdy. Agaçlaryň çeýeje şahalarynyň arasy bilen akyp gelýän sergin şemal ýaş ýigidi irginsiz hüwdüledi. Onuň tar ýaly çekilen damarlary kem-kemden gowşady. Ol agraslyk bilen ýerinden turdy. Daş-töweregine ser saldy. Jeňňeliň çygly, ümürsek howasy garaňkyrap başlapdy. Hojamyrat oba tarap howlukdy. Ol garaşylmadyk wejeralygyň üstünden bardy. Totam jeňňel ogrularyndan biri bilen toraňňyň düýbünde çyrmaşyp ýatyrdy. Ýaş ýigit yza çekilmäge-de ýetişmedi. Ony bada-bat gördüler. Ýöne ogurlyk edenler uýalmadylar. Totamyň oýnaşy äwmezlik bilen ýerinden turup, Hojamyradyň gulagynyň düýbüne doňdurdy. Ýaş ýigidiň iki gözünden ýalpyk ot çykdy. Gahar kör, güň bolarmyş diýýärler. Ugrunda bar bolsa gerek, Hojamyrat bars ýaly öňe topulanda-da, ogryny ýere pylçap uranynam duýmady. Ogry gödek güýjüň öňünde iki büküldi. Ol göz ýumup açar salymyň içinde mysapyr biçärä döndi. Ezilen towuk ýaly ýygryldy, ýaş ýigidiň aýagyna ýykyldy. Totam amansyz çaknyşygyň soňuna garaşmady. Oýnaşynyň guma garylanyny görenden oba tarap ümlükdi. Haçan-da Hojamyrat ogryny usurgadyp töweregine ser salanda, Totamyň garasy ýitipdi. Ýaş ýigit iki ýana urnup ýatan ogryň ýüzüne tüýkürdi-de, ýer dölesine baka gaýtdy. Ol edil sähnelän ýalydy. Häzir özüniň ylgaşlap gelýändigini duýmaýardy. Aýsoltan açdy. Ertirden bäri dişiniň kirinem açmandy. Ogly bolsa ynha, iki eli boş geldi. Iň ýamany-da, ol ogurlaryň hödür-kereminden kesilipdi. Belki ony eklençden keserler. Jeňňeliň gyrasyndan indermezler. Nätmeli? Ýa-da Totamyň aýagyna ýykylmalymy? Sorag bar tolkun-tolkun bolup Hojamyradyň depesinden indi. Emma olaryň bary jogapsyz galdy. Ýaş ýigit uludan bir demini alyp, ejesini assyrynlyk bilen synlady. Açlyk, nägehan dert garyp enäni çöp ýaly guradypdyr. Hojamyradyň ýüregi heýhatly gobsundy. Ol howsalaly dillendi, Eje, ýagdaýyň niçik? Ejeňde ýagdaý galmady, hanym. Aýsoltan guran dodaklaryny ýalady. Nadyrlyk bile dowam etdi. Gözümiň öňünde ähli zatlar yraň atyp dur. Göýä ýer elenip meni düýpsüz uçuda togalap alyp barýan ýaly. Göwräm diýseň çöp ýaly gurady, ýüregimiň halys didi çykdy. Aýsoltan ogluna ýazgaryjy nazar oklady. Meniň ölüdigimi, diridigimiň indi saňa-da parhy ýok ýaly. Öýden ertirkä çykyp gidişiň Garry ene sözüni soňlaman dymdy. Onuň gan pessiz dodagy öýkelän çagaňky ýaly kemşerip titreýärdi. Emma enäniň gözlerinde nem ýokdy. Olar gus-gurudy. Beden guranda gözden nem syzmaýar. Hojamyrat sesini çykarmady. Ýazykly başyny aşak salyp oturdy. Ol ýap-ýaňam lowurdap ýanýardy. Içki howurdan ýaňa rahat dem alyp bilmeýärdi. Häzir welin ol köşeşipdi. Dogrusy enäniň nalasy ony ähli zada başga göz bilen garamaga mejbur edipdi. Ol indi dilegi bitmänine gahar edendigine, salkyn jeňňelde kineli kalbyny gorjap uzynly gününi geçirendigine ökünýärdi. Dertli enesi üçin el serip, gapy-gapy aýlananam bolsa, ony hiç kim geňlemezdi. Ýüregi şepagatly adam tapylardy. Ejesem goşa derdiň, hem keseliň hem açlygyň ejirini çekip ýatmazdy. Hojamyrat ejesiniň ruhsuz ýüzüne müýnli garady. Oňa göwünlik bermäge çalyşdy. Eje, sen darykma, gaýrat et. Ynha men nanam taparyn, gyzgynja çaýam. Ykbal tersine bursa bolmaz eken. Indi bir hepdedir jeňňeldäkileňem işleri oňuna däl. Giden boş gelýä. Barja gorlarynam iki günde gutardylar. Ýöne sen ony gaýgy etme, eje. Men oba aýlanaryn, öýün-öýün dileg salaryn. Hojamyrat ýerinden turmakçy bolup gobsundy. Emma ýetişmedi. Ýerdeläň gapysy jygyldap açyldy-da, içerik Totam girdi. Sekizinji bap. Perman Durdugy gadyr bilen garşy aldy. Törden ýumşak halyň üstünden ýer görkezdi. Baý ähli zady öňünden oýlanyp ölçeripdi, gapydan del adam gelmesin diýip, baýry aýalyna berk tabşyrdy. Myhman ornaşyp-ornaşmanka çaý getirildi. Baý çäýnekleriň birini öňüne çekip, öwrüm berip gepledi. Durduk, bu ýyl ekin-tikiniň ýagdaýy niçik? Durduk birbada sesini çykarmady. Öňünde goýlan demli çäýnegi gaýtarmaga oturdy. Oýlandy. Baýyň sowaly hälki bir gepbaşy däldi, onuň gizlinje bir matlaby bolmalydyr. Ýogsam bahar gurak gelip arpa-bugdaýyň goý alyp bilmän göýdügip oturanyny ol adamdan soramaly däl ahyryn. Durduk näçe oýlansa-da, her näçe çen etse-de, baýyň nämä üm atýanyny aňşyryp bilmedi. Şonuň üçinem açyk jogapdan gaça durdy. Baý, ekinem guraksy ýylyň ekini-dä. Perman Durdugyň sypjyk jogabyna ähmiýet bermedi. Baýyň bir zada gözi ýetikdi. Mor sakgalyň erki-de mundan beýläk görjek gününe oň elindedi. Gojanyň baýa bergisi ýylyň-ýylyna galňap, gara daş ýaly gerdenini basyp durdy. Erkin dem almaga, höwesine görä gadam urmaga maý bermeýärdi. Perman bir gysym bolup ýylgyryp, ýygrylyp oturan Durduga gabat astyndan garady-da, syrly gülümsiredi. Durduk! Baý ýüzüni aşak salyp oturyşyna dillendi. Golaýda tejenli seýis gelip gidipdir. Eşitdiňmi muny? Durduk söhbediň täze ugra gönügenligine begendi. Höwesli gepledi. Hawa, gelip gidipdir. Sakar dory synlapdyr. Ýeri onsoň seýsiň Sakar dora göwni ýetipmi? Göwni ýetipdir. Sakar dor Mänäniň abraýyny arşa çykarar diýipdir. Baý gürrüňdeşiniň ýüzüne igençli garady. Ol tasdanam, Seýis Sakar dor ataň adyny arşa çykarar diýen bolaýmasyn diýip sorapdy. Ýöne Durdugyň ýaňyja gowşan damarlaryna gaýtadan tow bermek islemedi. Şoň üçinem diliniň ujuna gelen tikenli soragy ýuwutdy. Ol käsesine çaý guýundy. Soňra tejenli Seýsi magtady. Ahyrynda-da Mänäniň düzlügine aralaşdy. Küren obanyň bir gan, bir damardygyny nygtady. Ol birden Durdugyň ýüzüne manyly garady-da, sesine aýratyn äheň berip dowam etdi. Durduk. Meliguş, Sakardor ýaly bedewler diňe bir öýüň baýlygy, guwanjy bolup bilmez. Olar tutuş Mänäň guwanjy bolmalydyr. Ýöne şu mukaddes hakykata ata düşünmez. O ýigit çyksa-da oglanlykdan saýlanmandyr. Gaty kakabaş. Wagşy duýgusy akyl-paýhasyndan mydama öňde. Baý demine aram berip çaýyndan bir kowurt içdi. Soňra näme üçindir sesini peseldip dowam etdi. Obanyň asyl tutuş tirämiziň guwanjyny bir parhbilmez kakabaşyň eline berip ynjalyp oturmagam kyn. Il-günüň namysyna, mertebesine deňeljek bedew abraýly, parasatly adamyň elinde bolsa ýagşy. Bu ýene bir zady anyk syzdy. Baý Sakar dora Morsakgalyň eli bilen dalaş etmekçi. Baýyň hilä ýugrulan pessaý sesi Durdugyň gulagynda ýene bir gezek ýaňlanyp geçdi. Iliň-günüň namysyny deňeljek bedew akylly-parasatly adamyň elinde bolaýsa. Gör, mekir tilki niräni tozadýa. Il-günüň adyna bukulyp bähbit araýa. He-heý, adamyň ikiýüzlüginiň çägi barmyka? Il-güni talap bereket ýygnan, il-günüň ganyny sorup gerimi giňän adam bu gün oň namysy, şan-şöhraty üçin ýanyp bişýärmiş. Nätmeli? Belki, baýyň özi ýaly ala-hilä ýüz urmalydyr. Bu pikir Durdugyň kalbyny birden ýagtyltdy. Onda inçejik umyt köredi. Baý, morsakgal janygyp gürledi. Seniň gepiňde belent many bar. Il-günüň namysyny her öňýeten gorap bilmez. Sen ataň kakasy Gandym bilen ine-ganalykda duş. O pähimsiz adam däl. Öz bähbidini bilýär. Sakar doruň öz gerdenine nähili labyr atjagyny o düşüner. Durduk! Baý Morsakalyň sözüni böldi. Gel birek-birege ar saljak bolmaly. O boşan käsesine çaý guýupdy, bokurdagyny ölledi. Gandym bilen sen duşarsyň. Senden hiç kim hiç zat oslamaz. Onsoňam bir zady bilip goý, kimde näçe akyl dänesiniň bardygyny men adamdan soramaly däl. Gandymyň akyly-paýhasy gara nebsidir. Oň nebsini gorjasaň bedew-ä beýlede dursun, imanynam satar. Durduk ýetmişiniň üstünde tutulan çaga ýaly ýüzüni aşak saldy. Baý öz emrini mälim etdi. Sen Gandym bilen ikiçäk duş, ony gorky, ýüregine dowul sal. Sakar doruň agramyna agram pul hödürle. Garaz, aňyrsy bir aýdan at meň gapymda kişňesin. Baý, gara nebsi otuksa Gandym aty satsa-da satar, ýöne. Ýönäň näme? Ata kakasynyň erkine kaýyl bolarmyka? Ol bu görülýän ogluna meňzänok. Bürgüt kysymly bir zat ol. Oň üçin öz buýsanjyndan ileri zat ýok. Durduk, men aýtjak zadymy aýtdym. Durdugyň maňlaýynda kese ýygyrtlar has-da çuňaldy. Ýüzi endamy lapylap gyzdy. Nätmeli? Baýyň göwnünden tursaň, höwesine ganat berseň onda ataly-ogluň arasyna çöp atmalydy. Il-günüň näletine galmak üçin bu ýeterlik ahyryn. Durduk ahyr töhmete galan ýaly hopup dem aldy. Perman morsakgalyň pynhan pikirlerini gözünden okady. Ol azmly gepledi. Durduk! Ikilik eden ýeriňde ýer hopdyryn. Sen maňa beletsiň. Men göteren gadamyny yzyna alardan gedem güýçli. Güýçli özüne ýaran tapar. Kim çekiner, kim ertirki gününden gorkar. Garaz, güýçliň höwesine ganat berjek tapylar. Baý dymdy. Ak öýüň içine sowuk agyrdamyşlyk aralaşdy. Baýyň jozzuk ýaly ýüzüniň reňki üýtgedi. Ol haşlap gepledi. Sen morsakal gaýdyber. Ertir günortana çenli bergiňi, bäş put bugdaýy işikde düşürersiň. Morsakalyň aşagyndan ýer süýşen ýaly boldy. Otyrka iki ýana yrandy. Howsaladan, aljyramakdan ýaňa bütin bedeni galpyldady. Ol dili basylan ýaly agyr, ejirli gepledi. Baý Perman, baý, men ertir ganymy görerin. Baý gapa tarap ümledi. Çyk! Morsakalyň uly göwresi kiçelip, bir gysym boldy. Ol öýüň gapysyna degmän çykdy. Dokuzynjy bap. Gumak ýodalar, ýaýbaň gollar, iner ýaly çöküp ýatan baýyrlar, depeler. Olaryň ne sany bar, ne-de serhedi. Gözýetimde tebigatyň keşbi özgerenok. Şol bir çöl, şol bir alaňlar. Olar hamana durgunlykdan, suslukdan eglenip ýasalan ýaly olaryň göwsünde janly ýaşaýşa gözüň düşjek gümany ýok. Alla janlarym, bu çölüstana adam aýagy düşdümikä? Saýry çölüň batgyn ýoluny külterläp gelşine, bu barada çynlakaý oýlanýardy. Ýat ülke Sarwary hem jadylady hem üýşendirdi. Oglan nirä seretse endik edilmedik, gözi ganmadyk görnüş, baharyň açyk, mylaýym güni. Dup-dury gözýetim, aram şemal, bulutsyz asman. Sarwaryň göwnüne gün hem Owganystandaky Güne meňzeş däl ýaly. Ol lemmer-lemmer bulutlaryň gara perdesiniň aňyrsyndan yşyklanok. Kir-kimirsiz asmanyň ýüzünde nur saçýar. Sarwar ömründe beýle täsinligi, aňyrsyz-bärsiz çäge deňzini görmändi. Şonuň üçin-de töweregine kän tolgunyp, käte üýşenip ser salýardy. Hawa, ýaş oglanyň ýat hem syrly çölden gorkusy ýok däldi. Heniz görmedik, boýlamadyk çuň oýlary, wagtal-wagtal jeňňel ýaly gürleýän sazaklar Sarwary ýakymsyz tisgindirýärdi. Ol öňünde keserip ýatan depä dyrmyşmaga, dünýä giňişligine çykmaga howlukýardy. Sarwar çölüň jümmüşine aralaşdygyça, yzda galan kötel ýoly ýadyna saljak bolýardy. Emma onuň hiç bir öwrümini aýyl-saýyl göz öňüne getirip bilmeýärdi. Olar ilki demirgazykdan günbatara tarap gidýän dagyň gerşine dyrmaşypdylar. Soňra bag-bakja bürenip oturan obajyklar, iki gaýaň arasyndan zymdyrylyp akýan derýajyk. seýrek sataşýan ýolagçylaryň ýadaw ýüzleri salgym atyp göründi. Birdenem tebigatyň görki üýtgeýär, dag, jülgeler, bagy-bossanlar yza çekilýär. Darajyk daşly ýol gumak ýoda utgaşýar. Sarwaryň göbek gany siňen topragy yzda galýar. Öňde bolsa ýat toprak, çägesöw baýyrlar, giň gollar, göwnüňe bolmasa tebigatyň baýlyk-bereketi, ähli ýumşaklygy şo baýyrlara siňen ýalydy. Olaň degresinde ýaz otlary körpeläp, gülle-pürçük bolup otyrdy. Ataly-ogul ilkinji baýyrlaň birine aýak çekdiler. Arkalaryndaky goşlaryny ýazdyryp, dem-dynç aldylar. Iň soňkuja azyklaryny, bir gysym guradylan tudanany paýlaşyp iýdiler. Soňra hersi öz pikirlerine gümra bolup, ses-üýnlerini çykarman oturdylar. Faýzy öňe, ertirki güne nazar salmaga synanyşdy. Türkmeniň sahawatly çöli oňa mährem bolarmyka? Goşa gerdenini basyp duran agyr ýüki ýeňledermikä? Her halda bolsa Faýzynyň ýüreginde Mäligiň demir penjesinden sypsam, tükeniksiz dert sowlar, durmuşyň höziri artar umydy köreýärdi. Oňa agyr, surnukdyryjy ýoly külterlemäge medet berenem şol umytdy. Ykbal adamy burunlukly bugurçy ýaly iýdip ýörmüş diýýärler. Şeýlemikä? Faýzynyň göwnüne ykbal adamy iýtmän, adam ykbalyny gözleýän ýaly bolup durdy. Ol ynha ýat ülkäniň gumak ýodasyny külterläp barýar. Dogrusy öz hossalyk ykbalyndan gaçyp barýar. Gojanyň diňe bir soňky günlerde çeken muşakgatlaram sanardan kändi. Dek düýnem owgan topragynyň basym külterlenjekdigini duýanda, ol ygtyýarsyz aýak çekipdi. Yzyna, ene topraga gussaly nazar aýlapdy. Ana şonda gojanyň öňdenem ýaraly ýüregi ýene daraw-daraw bolupdy. Ol saklanyp bilmändi. Gözünden boýur-boýur ýaş döküpdi. Faýza haýyr etmän öňe gadam urupdy. Ädiminiň gerimini giňeldipdi, öňde türkmen topragynyň göbegi ýaly güberilip ýatan baýyrlara ser salypdy. Ol ünsüni sowmak isleýärdi. Ýöne gözýaş saklatmaýardy. Ol onuň ýellenen duluklaryndan syrygyp, türkmeniň çägesöw topragyna siňip gidýärdi. Pendi çölüniň ýodalary Faýzyny durmuş giňligine çykararmyka? Belli bir zat aýdaýmak kyn. Häli-häzir goja diňe umyt salgymy el bulaýardy. Baýyrlyk meýdan bilen öňe gadam urdugyňça, tebigatyň görki üýtgeýärdi. Topragy bilen bolsa, otlaryň boýy-da, reňki-de dürli-dürlüdi. Baýryň güneş tarapyndaky ýylaklar, akpamyklar oruma gelipdir. Onuň kölege tarapy kän bir göze gondurmaýardy. Ýaz otlary seýrekdi, gytykdy. Dere kimin giň gollaryň düýbüne ýagşyň bulançak suwy syrygyp ýygnanypdyr. Kak suwunyň tekiz, durgun ýüzünde Günüň şöhlesi irginsiz oýnaýar. Sag tarapda, gumy etekläp akýan Murgabyň üstünde aksowult ümür sozulyp dur. Wagt irki guşluga golaýlanda, owganlylar ilkinji türkmen obasynyň deňinden geçdiler. Oba derýany etekläp otyrdy. Onuň çarwa obasy-da uzakdan duýulýardy. Ýylgyndan örülip ýasalan agyllar, düýe garymlary bir-birine sepleşip ýatyr. Obanyň töweregi açyklykdy. Derýanyň köwünde kök uran toraňňy bolaýmasa, başga pudak gerip oturan agaç ýokdy. Sarwar türkmen obasyny içgin synlady. Emma özüne çagalykdan tanyş bolan dalbarly giň howla, iki mertebeli tamdyra gözi düşmedi. Kileň pessejik tam kepbeler, hatarlanyşyp oturan gara öýler, olara girip-çykýan adamlaram üýtgeşikdi. Eginleri uzyn çäkmenli, kellesi gaba telpekli gojalar, sakgal-murty syrylan jahyllar, uly süýnmek topbuly zenanlar, heniz durmuşyň tagamyny syzmadyk çagalar. Olar keltejik kirli ellerini owganlara tarap uzadyp yzyny üzmän jedelleşýärdiler. Çagalaň dili Sarwara ýatdy, düşnüksizdi. Owganlylaryň türkmen çölüne aýak basanlar ýap-ýaňy ýalydy. Emma olar eýýäm onlarça menzili külterläp alty-ýedi guýuda goş ýazdyrypdylar. Täze-täze duşuşyklar, dowamly söhbetler bolupdy. Hiç kim olardan bir döwüm çöregini ýatyp turar ýaly ýerini gysganmandy. Ýöne, inçerägem bolsa umyt beren tapylmandy. Faýzy belent depäniň üstüne çykdy-da aýak çekdi. Töweregine ýaýdanyşly seretdi. Onuň haly teňdi. Telim günüň ýadawlygyndan ýaňa endam-jany soka salnan ýalydy. Yza tartyp durdy. Baldyrlarynyň damarlary çekilişip, ýakymsyz tirpilleýärdi. Faýzynyň ýüregine şübhe dumany aralaşdy. Belki ol ata-babasynyň ruhy siňen topragy taşlap, telek iş edendir. Kysmatyna kaýyl gelmejek bolup ykbalyny eli bilen düzetmäge synanyşyp, Taňrynyň erk-islegine garşy gidendir. Ýaz toprakda amatly gazanç gözläp, gyňyr çöli söküp ýörmek biderek zatdyr. Belki, zeleliň ýarsyny gaýtmak bähbide çeker. Faýly ikirjiňlenýärdi, şübheli oýlanýardy. Onuň ertirki güne bolan ynamy kem-kemden inçelýärdi. Goja birki günlükde özüne göwünlik berip, Adam durmuşyň ajysyny-da, süýjüsini-de deň çekmelidir diýipdi. Häzir ol şeýle parasatly, şeýle merdana sözleri aýtmadyk ýalydy. Indi ol sözler manysyz, biderek bir zada öwrüldi duruberdi. Faýzy hamana bir oňurgasyna urlan ýaly goram-gowşak boldy. Ysgyn-mydary gaçdy. Ol edil gagaly adam ýaly süňňüni tutup bilmän saňňyldaýardy. Faýzy çägäniň üstüne özüni goýberdi-de, bir howa küýlenip oturdy. Onýança yzrakdan yranjyrap gelýän Sarwaram gelip kakasynyň ýanyna çökdi. Goja öz şübhesini ogluna duýdurmak isledi, ýöne birden tisgindi-de saklandy. Gulagynda duýdansyz ýaňlanan sese diň saldy, Faýzy, akylly, gaýratly adamlar agyr günde birini guşaýandyrlar. Senem birini guşa-da ýola düş. Seni türkmen çölüne eltjek ýol köteldir, azaplydyr. Emma ol Mäligiň nähak gana, ala hilä ýugrulan durmuş ýodasyndan arassa, päk, ynsan mertebesine has mynasyp ýodadyr. Indi ertirki güne umyt bagla. Şübhä ikirjiňlenme, üstüňi basdyryp özüňem, Sarwaram horlama. Taňry keremdir. Ol umydygär bendesinden öz merhemetini sygynmaz. Duýdansyz ýaňlanan ses ymamyň sesidi. Faýzy ony tanady. Hoşallyk bile pyşyrdady. Belki, şeýle bolsun-da. Faýzy oturan ýerinden ymamyň medemsi ýüzüni, parasatly nazaryny göz öňüne getirdi. Ony uzakdan alkyşlady. Sen mamla tagsyr. Kyn günde biliň guşamaly. Hernä ömrüň uzak bolsun, tagsyr. Ýene seniň bile görüşmek, nazym bile okaýan azanyňa diň salmak, aýatyňa-töwiriňe goşulmak miýesser etsin-dä, Hudaýym. Faýzy oturan ýerinden çalasynlyk bilen galyp, ýola düşdi. Ýap-ýaňam onda ysgyn-mydar ýokdy. Ol zeýrenýärdi. Öz durmuşyna nälet okaýardy. Daş-töweregindäki ähli zat läbik suw ýaly bulançakdy, tutukdy. Häzir welin, onuň bikarar ýüregi ynjalypdy. Ol kötel alaňa dyrmaşyp barşyna, Hudaýa şükür! Gara başymyz dik. Galanynam görübermeli bolar-da diýip, pikir edýärdi. Goja hamana çarkanda gabahat dünýäden arany açmaga howlugýan ýalydy. Barha ädiminiň gerimini giňeldýärdi. Daş-töweregiň suslugy, kakasynyň hem dowamly wagtdan bäri dymyp gelmegi Sarwary darykdyrýardy. Ol tukatlygyň ýakymsyz täsirini ýeňletjek bolup ýakyn-u uzaga ser saldy. Emma hiç zatda ünsi eglenmedi. Iň ýamanam gumak ýoda uzyn syrgynyň kemerine dyrmaşyp ugradypdy. Birek-birege gep atyp, ýanaşyk ýöräre meýdan ýokdy. Diňe ýeke adam ýörär ýaly ýodajyk bardy. Ondan sähelçe çyksaň, sazak selinler ýoluňy kesýärdi. Faýzy syrgynyň çür depesine çykyp aýak çekdi. Begençli seslendi. Sarwar jan, ana hol gara çelgiň eteginde Gandar guýusy bolmaly. Aýdyşlaryna görä Gandardan Ýagşyguly guýusyna çenli şeýle bir uzak bolmaly däl. Oglan ýadapdy. Onda hoş habara begenmäge-de gurbat galmandy. Ol naýynjar gepledi. Kaka, açlykdan ýüregim üzülip barýa, guýuda düşläp, ýel ýaly nan ýel-le. Balam, sähelçe wagt gaýrat et, guýudan suwlasak suwlaly-da, gyzgynymyz bilen özümizi ýagşy-ula ataly. Sarwar beýle jogaba garaşmandy. Onuň güne ýene ýarylan dodaklary kemşerdi. Oglanyň nemlenen gözleri naýynjar agyp dönýärdi. Ol ses-üýnüni çykarman, öňe gadam urdy. Onuň hereketi ýadawdy, gowşunsyzdy. Faýzy ýetim çaganyň öýkesini syzdy. Emma garyp ata nälaçdy. Onda dişiň kirini açar ýaly nan ýokdy. Faýzda diňe umyt bardy. Öňdäki guýuda dözümsiz, el açyk adam bar bolsa onuň hödür-kerem edäýmegi ähtimaldy. Owganlylar guýynyň oýuna inenlerinde, Gün süýr depä galypdy. Guýynyň başy asudalykdy. Ne gymyldy bardy, ne-de hereket. Uly oýuň orta arasynda oturan iki sany çöp çatmadan başga töwerekde janly ýaşaýşyň alamaty ýokdy. Ataly-ogul howdandan suw içdiler. Çaklaňja meşiklerini doldurdylar. Şo wagt çatmalaryň birinden garrap, eti gany çekilişen goja çykyp, howdana tarap ugrady. Onuň elinde gara taňkasy bardy. Arryk goja guýyň garawulydy. Onuň gara ýere agram salmaýandygy keselinden görnüp dur. Köne çargy ürgün çägä sähelçe-de batmaýardy. Düýnki dişlenen, düýnki düşlenen guýuda Gandaryň sakçysynyň dogabitdi lallygyny owganlar aýdypdylar. Şonuň üçinem Faýzy gojanyň öz deňine gelerine garaşyp durmady. Öňe gadam urdy. Salamlaşmak üçin goluny uzatdy. Emma garry Faýza tarap gabagyny-da galdyrmady. Ädimini birjik-de gowşatman, onuň deňinden geçip gitdi. Faýzy geň gojany garyşyk bir duýgy bilen synlady. Ynsanyň sesini eşitmek, onuň parasatly sözüniň gudratyny, mähirini syzmak goja berilmändir. Ýöne oňa göz, ten berlipdir ahyryn. Olam ykbalyň eden bir garaşygy. Dogup gelýän güni görmek, eýsem bagt dälmi? Mähriban didary görmek, begres geýnen çöli synlamak. Görer gözüň bolsa, guwanara, lezzet alara zat kän. Emma görer gözüň barka gabagyňy galdyrman, dünýä ser salman ýaşamak, görmek, duýmak bagtyndan meýletin el çekmek. Beýle pidakärlikde parasat barmyka? Ýok bolsa gerek. Goja onsuzam oňmadyk ykbalyny öz eli bile ýumurýar. Şo pursat Faýzyň gulagynda igençli bir ses ýaňlandy. Belki, mazasyz durmuşda görmäge, guwanmaga zat tapan däldir. Göz guwandyrar ýaly mätäçlik, biçärelik dür dänesi däl ahyryn. Belki şeýledir. Ýöne bite gahar edip ýorganyňy otlamak akyla sygasy zatmy? Owganlylar guýyň başynda köp eglenmän ýola düşdüler. Faýzy giň-giň ädimläp badyny gowşatman barýardy. Sarwar onuň yzyny eýgermeýärdi. Basym oglanyň ädiminiň gerimi barha daraldy. Ol gar dere batdy. Dodaklary tebsiräp, bokurdagy tüýdük ýaly gurady. Ýaş oglan iki eginden demini aldy. Ädim saýyn büdredi. Onunjy bap. Totam boş gelmändi. Bir elinde çorbaly okara, beýlekisinde ýarty nan bardy. Totam içki bosagada ýaýdanyp durmady. Gele-gelmäne Aýsoltanyň gapdalyna çökdi. Dilini süýjedip, onuň halyny sorady. Goltugyndan söýget berip, näsagy dik oturtdy. Öňünde nahar goýdy. Hojamyrat biwepa aýalyň elinden ejesine nahar iýdiresi gelenokdy. Ýüregi bütin durky endiräp durdy. Totam Aýsoltana içgin seredigiçe, ýaş ýigidiň gany gyzdy. Ony ýerdöreden südürläp çykarmaga küýlendi. Emma o meýliniň tersine hereket etmeli boldy. Çorbaly okarany görenden, Aýsoltanyň ýüzi ýagtylyp gitdi. Pahyr, ysgyn-mydar bolmasa-da, ýylgyrjak bolýardy. Totamy alkyşlaýardy. Bolsa-da, adamyň hoşnut bolmagy üçin sähelçe zat ýeterlik eken. Ynha, aýny wagtynda uzadylan bir döwüm nan, yssy duýgudaşlyk Aýsoltanyň dertli ýüregine söýget berdi duruberdi. Bir okara çorba oňa dünýäň bereketi bolup göründi. Garyba öýkenem etdir. Ejesini duýdansyz bagtdan kesmäge Hojamyradyň bogny ysmady. Totam Aýsoltana aryp-gadyr goýup, onuň bilen ýanaşyk oturdy. Oňa okaradan aka bişen eti çykaryp berdi. Ýöne ol öz mertebesini çigit ýaly peseltmeýärdi. Hamana jeňňeldäki wejeralyk bolmadyk ýaly, gepi-sözi tutumlydy, sagdyndy. Aýsoltan bilen edil deň-duş dek mähirli gepleşýärdi. Totam Hojamyrady-da nazaryndan salmaýardy. Ýaş ýigidiň gursagynda gopýan harasada duýgurlyk bilen diň salýardy. Wagtal-wagtal oňa keltejik söz gatýardy. Kä ulumsylyk bilen, käte näz bile ýylgyrýardy. Hojamyrat gabaklaryny süzende bolsa, onuň tekiz ýüzüne, giň maňlaýyna, mäkäm ýumulgy dodaklaryna nebsewürlik bilen seredýärdi. Hyýalynda ýaş ýigidiň ýaýbaň döşüne özüniň etlek dulugyny goýýardy. Ýogyn boýnuna näz bile elini dolaýardy. Totam 35-i arka atypdy. Ol husna baý däldi. Onda ter bedenli zenan näzikligem ýokdy. Hojanyň aýaly ýaş ýigide serwi boýy, pyýaly gözleri bilenem özüne bent edip biljek däldi. Ýöne onuň elinde Karun ýaly nebsewür adamlaryň ýüreginden hatasyz urýan ýarag bardy. Synagdan geçen ýarag bardy. O ýarag, Reşit hojanyň tükeniksiz baýlyk-bereketidi. Totam baýlyk-bereketiň gudratyny hiç kimden soramaly däldi. Onuň ýolsuz ýerden ýol salýandygyny göre-göre gelýärdi. Totamyň bedroý görki bilen, onuň Hojamyrady eçiljek bol-telki durmuşy terezä müner. Tereziň haýsy tarapynyň agdyk geljekdigini Totam aňýardy. Bol-telki aş Totamyň ýarsan göwresini seýislär. Betgörk keşbini durlar. Altyn teňňäniň ýylpyldysy bolsa, onuň solgun göreçlerine nur çaýar. Hojamyradyň doýmaz-dolmaz nebsi köreder. Körän nebis açgöz ýigidi bahara sowlan aýalyň gujagyna oklar. Ýerdürägiň depesinde goýlan eliň aýtymy ýaly aýnada şapagyň gyzgylt şöhlesi oýnady. Içerä aralaşan garaňkylyk kem-kemden goýaldy. Totamyň böwründäki egmäň gyzyl çaýylan nagyşlary soldy. Garaňkylyk Aýsoltanam ýerdürede oturanlaryň hemmesi bilen deňledi. Onuň ýüzünde gan-petiň ýokdugyny, ruhunyň öçükdigini indi hiç kim görenokdy. Totam agras dillendi. Günüm ýaşypdyr, menem gaýdaýyn. Ol Aýsoltanyň çigninden emaý bile tutdy. Sen dogan, zady gaýgy etme. Başym dik bolsa, bir döwüm nana zar bolmarsyň. Men dogan. Göwnümiň söýen adamsyny altyna-da çolaryn. Totam soňky sözlerini Hojamyrada tarap uçurypdy. Aýsoltan sandyraýan elleri bilen Totamyň ýeňinden tutdy. Onuň sesi-de sandyrap eşidildi. Taňry ýalkasyn, Totam jan. Aýak üstüne galsam, başym saňa sadaka bolsun. Gözüm ýumulýança gapyňda gyrnagyň bolaryn. Totam näsag zenanyň alkyşyny eşitmedik ýaly, äwmezlik bilen ýerinden turdy. Hojamyrat oňa ýol bermäge, bir gyra çekilmäge ýetişmedi. Hojanyň aýalyna-da geregi şody. Ol ýaş ýigidiň çigninden näz bile çümmükledi. Soňra hiç zat bolmadyk ýaly gapa tarap ýöneldi. Totam daşky bosagada saklandy. Ýertöläniň zeýli, kapas howasyndan soň agşamyň serginliginiň gadyry bir başgady. Dem aldygyňça şähdiň açylýardy. Çöl tarapdan öwsen pessaýja şemal Totamyň irimçik zülplerini oýnady. Ol ýetlek barmaklary bilen ykjaýan zülplerini saçynyň örümine gysdyrdy. Daşaryk çykaly bäri, ilkinji gezek diňşirgendi. Ýerdöre agraslyk bile dymýardy. Totam darykmady. Işikden bir gyra çekilip çommaldy. Totam giç tutaşan päk duýgynyň hasratyny çekmeýärdi. Onuň kalbynda höwesini örklemäge endik etmedik aýalyň meýlinden başga hiç zat ýokdy. Ol meýil ony täze biwepalyga tarap idenekledip alyp barýardy. Ýöne Totam ondan gorkmaýardy. Il içinde sarpasy tutulýan hojanyň aýalyna biwepa diýmäge kimiň bogny atar? Perişde betgümançylykdan mydama ýokardadyr. Ýöne sapasy, bahar sowlan aýalyň yhlasy netije berermikä? Totam uzak garaşmaly bolmady. Hojamyrat ýerdöreden çykyp, töweregine ätiýaçly garanjaklady. Obanyň içinden geçýän ýol garalyp ýatyrdy. Onda gymyldy-hereket görünmeýärdi. Uly obada gündiziň hysyrdyly aladasy ýatyşypdy. Totam Hojamyradyň goşaryna içgin ýapyşdy. Joşgunly pyşyrdady. Hojamyrat, ynha seniň öňüňde agyzdan galan aş dur. Mädäňi göterip iýseň, sen zada zar bolmarsyň. Aňryň çekmesi onda ygtyýar özüňde. O demine aram berip ýaş ýigidiň ýüzüne köp manyly garady. Ýöne bilip goý, men özüme mädesi iri hyzmatkär taparyn, altyny-da çolaryn. Hojam agadan gorkaňokmy? Akmak! Totam elini Hojamyradyň goşaryndan gahar bile çekdi. Käşgä Hojaň öz süňňi arassa bolsa. Meni bigäne erkekleriň gujagyna Hojanyň haram haramhorlugy oklady. Indä näme onuň birinde kuwwatam galmandyr. Totam aýgyt bilen Hojamyradyň alkymyna dykyldy. Elini onuň birine çolady. Näz bile pyşyrdady. Bilip goý, ýigit! Meniň ärsumugym garantga. Garantgadan gorkan bişen gawun iýip bilmez. Totamyň gyzgyn demi ýaş ýigidiň ýüzüne çabrady. Hyjuwyny joşdurdy. Tolgunmakdan ýaňa onuň duluklary lap-lap gyzdy. Dodaklary tebsiräp bokurdagy gurady. Hojamyrat agyzdan galan aşa işdä bile agyz urdy. Totam ýaş oýnaşynyň daşynda perwaz urýardy. Ol ony hiç kimden çekinmän öz öýünde naharlaýardy. Egnine düýe ýüňden çäkmen ýapdy. Köýnek balagyny täzeledi. Hojamyrat indi jeňňelde mal bakmaýardy. Ogrulyň arasynda deň şärik bolup giripdi. Totam özüne-de timar bermegi unutmaýardy. Ol ak sepen saçyny hyna bilen boýady. Başyna daňylýan gyňajyny günde-günaşa çalşyrdy. Tagaşyksyz synasyny altyn-kümüşe besledi. Onuň az-kem gyýlyp duran nebsewür gözleriniň şöhlesi gitdigiçe artdy. Totam Aýsoltana beren wadasynda tapyldy. Günde gelip ony öz eli bilen naharlady. Adama görkem gurbatam agyzdan girýär. Aýsoltan täze etiň şorja çorbasyny içdigi saýyn aýňaldy. Onuň bedenindäki agyrylar kiparlady, şähdi açyldy, oňa güýç-gurbat gaýdyp geldi. Ol indi säher bilen aýak üstüne galyp, daň şapagyny doýmaz nazar bilen synlaýardy. Al şapak näsag enäniň kalbyna umyt bolup çaýylýardy. Emma kem-kemden körän umyt uçguny birden öçdi. Totam, Hojamyrat bilen datly duşuşyklaryň lezzetinden ganmaga howlukýan ýalydy. Ol ony gündiz görüp synlany bilen kanagat etmeýärdi. Gijelerine ýerdölä yrman gatnaýardy. Özem öňküsi ýaly eli nanly tabakly gelýärdi. Ýöne indi Aýsoltana nan döwüp bermeýärdi. Aka bişen eti çorbaly huradan çykaryp uzatmaýardy. Naharly tabagy näsag aýal uzatdygy, Hojamyradyň alkymyna çökýärdi. Oňa tagaşyksyz ýumry döşüni güjeňläp owsun atýardy. Ýap-ýaňam Aýsoltan Totama sabyrsyz-takatsyz garaşýardy. O gapydan girdigi näsag zenanyň ýüzi ýagtylyp derdi ýeňleýärdi. Indi weli, ähli zatdan gadyr-gymmat gaçypdy. Totamyň tagam duzdy. Dertdeşlik bildirip aýdan sözleri-de indi Aýsoltany çoýmaýardy. Garry ene, ogly bilen hojanyň aýalynyň gatnaşygynda dessura sygmajak arassa ynsabyň götermejek bir zadynyň bardygyny syzypdy. Mes aýalyň Hojamyrada oklaýan nazary haýasyzdy. O nazar Aýsoltanyň kalbynda ýakymsyz howsala döredýärdi. Öňdenem ýanyp duran ýüregine ot berýärdi. Bu gün bolsa Totam haýa-şerimiň üstünden ätledi. Aýsoltandan birjik-de gypynç etmän, Hojamyradyň dyzyna ýaplandy. Garry ene birbada öz gözüne ynanmady. Ogluna haýasyzlyk bilen süýkenip oturan aýaly çiňerilip seretjek ýaly etdi. Emma ynsaby götermedi. Özi uýatly ýaly ýüzüni aşak saldy. Birdenem onuň ýüregi galagoply gürsüldedi. Bokurdagy gurap, elhenç gysyldy. Ene öz ýanyndan edip ýören çakynyň dogry bolup çykandygyna allançikli bolup göz ýetirdi. Onuň öňünde ýene bir ajy hakykat açyldy. Ol öz halal ojagynyň başynda göz-görtele kemsidilýärdi. Aýsoltany aýdyp-diýip bolmajak hasrat örtäp ýakdy. Ol ilki kej ykbalyndan nalady. Soňra öz ýanyndan biwepa aýala azm urdy. Sen heleý ýalňyşdyň. Bir çemçe çorba meň ynsabymy güň edendir. Gözümiň öňünde perde tutandyr öýtdüň. Men aç, men mätäç. Ýöne özümi kemsitjek, ynsabymy hapalajak nana men el uzatman. Agzymdan ölerin ýöne haramhorluk bilen gazanylan höregi agzyma salman. Meniň üçin ynsap mukaddesdir, il-günüň ýörelgesi keramatlydyr. Sen şuny bilip goýgun, biwepa heleý. Garry enäň ejap bilen, namys bilen dymmagyna Totam özüçe düşündi. Hojamyrady tirsekläp ýatan ýerinden näz-kereşme etdi. Waý, boýnumyň damary gatap, dartylyp dur, owkalaýsyn oglan. Totamyň wejera näzi Aýsoltanyň sabyr käsesini püre-pür doldurdy. Onuň gany lasyrdap gaýnady. O bürgüt ýaly silkindi, azmly gepledi, Tur görre bol-a, bedasyl heleý. Ärli-aýal halyňa boý oglanyň dyzyna ýassanyp, il-gün näme diýer? Il-gün? Totam gyşaryp ýatan ýerinden çalaja gobsunyp, ýaňsyly ýylgyrdy. Sen ajyňdan öljek bolup ýatyrkaň, il-gün nirededi? Bu gün garnyň nanyny doýdy welin, men-ä bedasyl, il-günem perişde bolaýdymy? Köneler dogry aýdypdyr, eşek semrese, eýesini deper. Sen heleý danalyň başga bir sözüni unutdyň. Eşek öz deňini aşýandyr. Ýene bir zadam bilip goý. Ile-güne her gün geten nyrh kesip bilmez. Aýsoltan indi ogluna dogrulap seretdi. Hany binamys, oýnaşyňy meň halal ojagymyň başyndan güm et. Hojamyrat sarsmady. Aýsoltan ýakymsyz tisgindi. Hortaň ýüzi oda tutulan ýaly çürşüp, gara ört boldy. Gahar uçgunlary köräp duran gözleri birden apbasy ýaly ýaldyrady-da, doňup galdy. Ol howa ýetmän haşlady. Nälet! Nälet saňa! Bu lagnatly sözler buýsançly enäniň iň soňky sözleridi. Perzendiň biwepalygyna ene ýüregi çydam etmedi. Ol çataşdy. Hojamyrat ejesiniň üçüni berip ýene-de jeňňele siňdi. Totumyň barha artýan yhlasy, jeňňeliň bol-telki girdejisi ony ýasdan tiz saýlady. Ol edil güjükligine dalanan it ýaly hyýrsyzlandy. Öz meslekdeşlerine igenip başlady. Ýerliksiz igenişler azalmady. Gaýtam gün geldigiçe gazaba öwrüldi. Ozallar ogrular ony ýetim, hossarsyz diýip, her ädimde kemsiden bolsalar, indi ýaş ýigidi görenlerinden gorkup, sandyrap başladylar. Olar Hojamyradyň ýoňsuz güýjüne-de, gazabyna-da belet bolupdylar. Hojamyrat ähli nebsine ejiz adamlar ýaly müňkürdi. Öz şärikdeşlerine şübhe bile garaýardy. Ýoldaşlarynyň biri gara köpüklik zady gizländir güman etse, olaryň depesinden dabanyna çenli barlardy. Barlanýan ogrynyň özüni aklajak bolmagy kasam etmegi Hojamyrady öjükdirýärdi, ony gazap atyna atarýardy. Şeýle ýowuz pursatlaryň birinde ol elini gana boýady. Totamyň öňki oýnaşynyň içinde kitüw galypdy. Hojamyratdan ar almak niýeti oň ýüreginden ömürha çykmaýardy. Ol amatly pursat araýardy. Oňa-da kän garaşmaly bolmady. Ejesi ölenden soň Hojamyrat gijelerine Totamyň öýüne ogryn gidip daňdan çykyp gaýdýardy. Uzynly gün çekilýän hysyrdyly zähmet, ukusyz geçirilýän gijeler Hojamyradyň ýaýbaň eginlerini mazaly gysypdy. Onuň dup-dury ýüzi sanlyja hepdede garört boldy. Ol ýyl hassasyna ýatan ýaly süllerdi. Dogum bilen, gujur bilen agyp-dönýän gözleri ýadawdy. Hojamyradyň bäsdeşi pursaty amatly saýdy. Jeňňeliň çola ýerinde ýaş ýigidiň öňüni kesdi. Ony dözümli siltedi. Hojamyrat birden beýle öçli daralmagyna garaşmandy. Şonuň üçin ol ýeňsesinden itilen çaga ýaly entirekledi. Ýöne tiz özüni tutdy. Ol bars ýaly bir gapdala bökdi-de, ýerde ýatan toraňňy taýagy göterip, garşydaşynyň maňlaýyna ýelmedi. Güýçli zarba jaýdar degipdi. Ogryň daýaw göwresi aýylganç düýrügip, arkanlygyna agyp gaýtdy. Ogry gursagyny dolduryp dem almaga-da, öz ganhoruna näletli nazar oklamaga-da ýetişmedi. Ol heniz göwresi ýer galtamanka öldi. Hojamyrat öz pidasynyň gana boýalan ýüzüne, eýýäm doňup galan duýgusyz gözlerine bir meýdan seredip durdy. Ol öz-özüne geň galýardy. Onuň kalbynda ökünje, gynanja çalym edýän duýgy ýokdy. Diňe taýagy mäkäm gysan barmaklarynyň syzlaşyp agyrýanyny duýýardy. Ganly çaknyşygyň şaýady ýokdy. Şonuň üçinem Hojamyrat wagty biderek ýitirmedi. Öz pidasyny jeňňeliň kögünde it gömen ýaly gömdi. Hojamyrat şo gün jeňňeli terk etdi. Ol Totamyň gapysynam kakmady. Emma Totam ertesi gün guşluk ýerine göterilmänkä ýarym-ýaş bolup geldi. Onuň hasratly gijäni başdan geçirendigi görnüp durdy. Gözleriniň öňi halka atyp gögeripdir. Etlek dodaklarynyň gyralaryndaky maýdaja ýygyrtlar gürelipdir. Hojamyrat oýnaşyny sowuk garşy aldy. Sen näme üçin geldiň? Meni saňa bolan yhlasym alyp geldi. Totam Hojamyradyň mürähedine-de garaşman, onuň alkymynda ornaşdy. Belki, ýaş ýigit ýaňsyly ýylgyrdy. Seni mes aýalyň owsalanmadyk duýgusy alyp gelendir. Totam oýnaşynyň zäherli äheňini duýmadyk boldy. Soraga sorag bile jogap berdi. Seni arşa çykaran meniň owsalanmadyk duýgym dälmi? Men töweregime ätiýaçly garan bolsam, duýgymy ölçäp sarp eden bolsam, sen ýerdöleden beýle tiz saýlanarmydyň? Bes! Hojamyrat yzgytsyz seslendi. Tüket, men irdim. Seň gujagyňam, egnime sahylyk bilen atan çäkmeniňem meni ýyladanok. Ah, şeýlemi? Meň gujagym sowapmy? Masgaralanmakdan, namysdan ýaňa Totamyň gany depesine urdy. Oň sesi birden zarplandy. Seň saçagyň nandan doldy. Üstüňe ak öý tutundyň, ata çykdyň, çigniňden ýara gasdyň. Näme bu zatlar asmandan indimi? Gujagy sowan aýalyň goldawy bilen bolmadymy? Hany owarra bol! Hojamyrat alkymynda titräp, sandyrap oturan aýalyň döşünden itiberip goýberdi. Bigaýrat! Dotam arkan ýatan ýerinden Hojamyrada jabjyndy. Ägä bolgun, bigaýrat! Yhlasy depelenen, näumyt edilen aýalyň aryndan ägä bolgun! Dotam ýykylan ýerinden turup, börügini düzetdi. Gyňajy bilen gözýaşyny süpürdi. Soňra öz mertebesine gadyr goýýan adam ýaly agras ädimläp öýden çykdy. Ol Hojamyrady ömürlik ýitirendigine gözüni ýetiripdi. Geň galasy zat. Mes biwepa aýal, özi ýaly hapa gylykly adamdan utulandygyny mertebe bilen boýun aldy. Şeýle ýowuz pursatda öz mertebesini saklamaga oňa haýsy güýç medet berdikä? Dotam öýüne gelip, özüni halyň üstüne goýberdi. Hünübirýan aglady. Ol ýaş ýigidiň öz etegine ömürlik çolaşmandygyny bilýärdi. Dotam bir günlük lezzetem lezzet diýip, ondan gana içmäge çalyşýardy. Şonda-da datly duşlukdan kesilmek oňa agyr degdi. Ol Hojamyradyň höwesi beýle tiz sowar diýip, ýatsa-tursa pikir etmeýärdi. Ýaş ýigit Totamyň çak edişinden has mekir, has doňýürek bolup çykdy. Hojamyrat obadaşy Çerkez Durda goşulyp, ata çykdy. Olar ilki-ilkiler Maşatdan çaýdyr tirýek getirip satdylar. Soňra Marydan dükan açmagyň küýüne düşdüler. Bi şeýle bir başa barmajak pikirem däldi. Dur Çerkez Durdy ýeke ýigidem bolsa, barjamly adamdy. Ýüz gowrak dowary, üç-dört sany sagylýan düýesi bardy. Hojamyrat onuň dulundaky sandyga-da birneme altyn-kümüşiň çekenini aňýardy. Ýöne Çerkez Durdyň baş baýlygy aýalydy. Dünýägözeliň pyýala gözleri mydama näz bile ýylgyryp durdy. Ol gumly obasynyň gözelidi. Humaýun gelniň zyba keşbi Hojamyradyň göz öňünde ýygy-ýygydan janlanýardy. Şonuň kalbynda hapa meýil oýarýardy. Käte ol hyýalynda zyba gelne söz gatýardy. Onuň çomuç ýaly bileginden emaý bile tutýardy. Gyş bilen ýazyň sepgidinde adam baryny sarsdyran şum habar gumly obasyny doldy. Agşam ýatanda-da döw ýaly sag çerkez. Gije düşeginde ölüp galypdyr. Ol hamana süýji ukuda ýatan dek parahat ýatan eken. Onuň gözleri açykdy. Göwnüňe bolmasa, ol at münüp, dabyrap gezen ýollaryny, Güne ýanan otsuz-çöpsüz sährasyny doýmaz nazar bilen synlap ýatan ýalydy. Çerkez mazara öz syry bile bile girdi. Ýöne geň ölüm gumly obasyny howatyrly oýlandyrdy. Çerkez bilen iň soňky görşen Hojamyrat eken. Ýaş ýigidiň zabun adamdygyny, kör nebsi üçin giden obanyň parahat gününi çaýkamakdan gaýtmajakdygyny uly-kiçi bilýärdi. Onuň elini gana boýandygyny aňýanam bardy. Emma adam bar dymýardy. Kim seresaplylyk bilen dymsa, kim gorkusyndan dymýardy. Hojamyrat Çerkeziň gapysynda dogan diýip ses etdi. Onuň aş-suwuny berişdi. Ol Çerkeziň mal-garasynam gözden salmady. Onuň goýunlaryny özüniňkä goşup, hakyna çopan tutdy, çöle çykardy. Indiki eýlemeli gala dul gelniň ýüregidi. Zenan ýüreginiň ýarasy entek täzedi, ganjaryp durdy. Gelin häli-häzir ertire nazar salmaýardy. Şu günüň hasraty bile ýaşaýardy. Onuň üçin durmuşyň adaty, akymy togtapdy. Sapaly günüň lezzeti gaçypdy. Gelniň hemişe gülüp nurlanyp duran gözleri häzir gaýgy-hesretden, gorkudan hem aljyraňňylykdan püre-pürdi. Birneme wagt geçdi. Dünýägözeliň gözýaşy kepärdi, gam-gussasy egsilerdi. Gelin geçen sapaly günlerini ýatlardy. Ertirki ykbaly barada oýlanardy. Arman, Zyba gelinde wagt-pursat bolmady. Garyndaşlary ony Maýrykdan obasynda bir ýaşy gaýdan adama dakmakçy boldular. Bu habar Hojamyrat üçin garaşylmadyk habar däl. Ol öz zamanasyna, onuň çarkandakly ýörelgesine ýetikdi. Ýaş ýigit tiz pähimde garadan gaýtmazdy. Güýje daýanyp, badak salyp bitirmeli işi nan bilen, ýagyş söz bile bitirjek bolup azara galmazdy. Ol çigit ýaly bähbit üçin yrs aramaga-da, ejize ganymlyk etmäge-de taýýardy. Häzir-ä gürrüň bimöçber baýlyk barada, obanyň deňsiz-taýsyz zyba gelni barada, ýüzlerçe goýun, altyn-kümüş barada gidýärdi. Hojamyradyň kör nebsiniň alawlap tutaşmagy üçin bulaň birem ýeterlikdi. Hojamyrat ýüzüni garaňka tutup Çerkeziň öýüne bardy. Öýde Dünýägözelden başga hiç kim ýokdy. Merhumyň kyrky berlenden soň gelýän-gidýän azalypdy. Gelin susdy. Täze gaýgy-gamyň, öz ykbaly, geljekki täleýi barada surnukdyryjy oý-pikiriň ony halys takatdan salandygy görnüp durdy. Ol sönen ojagyna nazaryny dikip, erksiz gözýaş döküp otyrdy. Hojamyrat oňa göwünlik berdi. Köşeşdirjek bolup jan etdi, emma onuň ähli synanyşygy netije bermedi. Gelin kalbynda berç bolup ýatan agyr oýlardan birbada aýňalyp bilmedi. Gözýaş Dünýägözeliň ýüregindäki gussany egisdi. Ol kem-kemden eňremesini-de, Hudaýa nalyş etmesini-de goýdy. Ýerinden turup az-kem ýellenen ýüzüni ýuwdy. Ojakda ot ýakdy, çaý goýdy. Hojamyrat Dünýägözeliň ynjalandygyny görüp, öz matlabyna ýol arçady. Dünýägözel, sen özüňi artykmaç horlaýaň. Hiç kimden heder etme. Başym dik bolsa, Raýyňy ýykan bolmaz. Ýa-da, ol gabak astyndan gelne nazar aýlady. Ýa-da meniň kölegämi saýalamagy namys edýäňmi? Gelin diňe bir husna baý däldi, akyllydy, syzgyrdy. Ol Hojamyradyň gizlin matlabyna düşündi. Oňa dogrulap garady. Hojamyrat, 20 ýaşly boý oglanyň kölegesi 25 ýaşly dul aýalyň üstüne uzak saýa salmaz. Jogap nagtdy, gutarnyklydy. Sagdyn paýhasdan ugur alsaň, örän adalatlydy. Ýöne Hojamyrat sagdyn paýhasyň sesine gulak germez. Ol öňe, öz arzuwyna tarap okdurylar. Gelniň az sanly garyndaşlary, il-günüň ýörelgesi, ýakyn-ýadyň näleti, ýigrenji, bularyň hiç biri ony netinden dönderip bilmez. Hojamyrat ýol agtarjak, serişde seljerjek bolup wagt ýitirmedi. Ol oturan ýerinden gelne tarap okduryldy-da, onuň golundan aýny aýy ýaly ýapyşdy. Güýç bilen arkan basdy. Dünýägözel beýle haýasyz herekete garaşmandy. Ol gahardan, namysdan ýaňa aljyrady. Goram gowşak boldy. Biçäre nalamaga-da ýetişmedi. Gödek güýç, wagşyýana hyjuw onuň erkini bada-bat sypdyrdy. Hojamyrat şo gije Dünýägözeli nikalap aldy. Çerkez Hojamyradyň çak edişindenem bardamly eken. Onuň sandygyndan çykan altyn-kümüşli haltajyk ele mazaly agram berýärdi. Hojamyrat sesini çykarman, pully haltany keçäň üstüne dökdi. Altynyň ýaň beren dury sesi onuň gara nebsini otukdyrdy. Ol ur-tut öli baýlygy herekete getirdi. Bazara girip goýun aldy. Soňra Çerkeziň münen aty, düýeleri goýuna çalşyryldy. Şo ýyl Hojamyradyň goýunlarynyň sany bäş ýüzden agdy. Dünýägözel Hojamyrada dört ogul, bir gyz dogrup berdi. Ýöne oglanlaryň üçüsi aýagy ýöremäkä ýogaldy. Hojamyrat otuzyny tegelemänkä uly döwletiň eýesi boldy. Emma saýlan myrtar durmuş ýolundan birjik-de sowulmady. Baý kyrky tegelände 16 ýaşly gyza öýlendi. On birinji bap. Perman baý boşan çäýnegini bir gapdala süýşürdi. Ol çaýyň lezzetini duýmandy. Ýadaw ýüzi öňküsi ýaly kokuşyp, gamaşyp durdy. Baý gapdalynda ýatan donuny egnine atdy-da, per ýassyga tirsegini berdi. Emma ýumşak ýassyk oňa maza bermedi. Ol salym geçmäkä dikeldi, pikire batdy. Perman birki günlükde Sakar dory ýakyndan synlapdy. Bedewiň zyba keşbi onuň nazaryndan henizem gidenokdy. Baýyň namys damarlaryny tirsilledip, kalbyna gozgalaň salyp durdy. Ol atyň jadyly durkuny görmejek bolup, nijeme gezek gözlerini ýumdy, oý-pikirini başga zatlara sowmaga synanyşdy. At bolsa, baýyň buýsanç damaryna tow berjek bolýan ýaly, özüni güjeňläp, onuň gözüniň öňünden gidenokdy. Kä gamyş gulaklaryny keýertse, käte öň aýaklary bilen gum peşeýärdi. Birdenem, Permanyň gözüniň öňündäki görnüş üýtgeýärdi. Bir ýerden Ata Mäneli peýda bolýardy-da, Sakar dogry atlanýardy. Baý dabanyna ot basylan ýaly tisginýärdi, ýangynda pyşyrdaýardy, Ýok, bedewi beýle kendir guşakly münmeli däldir. Çyn bedewi galkyma zor adam münmelidir. Döwletli, sahabatly är münmelidir. Döwi, bagty sürgünli kişi münmelidir. Öýde oturyp-turup ynjalyp bilmejegine baýyň gözi ýetdi. Ol dag etegine, malyň üstüne gitmek üçin gapa tarap gadam göterenden şol welin, Durduk arakçap geldi. Mor sakgal hoş habar getirmändi. Baý, Durduk gele-gelmäne habaryny orta atdy. Men Gandym bile ýörite duşdum. Jyns atlaryň ogurlanýandygyny gaýta-gaýta aýtdym. Ýüregine dowul saljak boldum. Hawa. Perman bütin göwresi bilen Durduga tarap öwrüldi. Gandym husyt ynandymy? Ýok, baý. Durdugyň sesi ysgynsyz eşidildi. Husyt ýakymsyz habara gulak gabartmady. Atanyň başy dik bolsa, birlän-ikilän ogra taý geler diýdi. Morsakgal, baý gürrüňdeşine gazaply garady. Biwepa aýal hem äriniň, hem oýnaşynyň göwnüni görjek bolup azara galarmyş. Senem biwepa aýala meňzeýän-ä dälsiň-dä. Baý, morsakgal kineli dillendi. Göwnüňe güman getirme. Men gandyma ogrular Eýrandan aşypdyr diýibem aýtdym, o gulak gabartmady. Pul hödürlediňmi? Perman sabyrsyz dillendi. Husydyň gara nebsini gorjadyňmy? Hawa, baý. Seň sakar dora tükeniksiz pul berjekdigiňi aýtdym. Husyt näme diýdi? O sesini çykarmady. Ýöne onuň gözleriniň şöhlesi artdy. Gözleriniň şöhlesi artdy? Perman bir meýdan pikirlenip oturdy-da, syrly ýylgyrdy. Soňra goltugyndan kiçijik haltajygy çykaryp, ony Durdugyň öňüne oklady. Me, al! Şu haltany görse, gandymyň gözem, gara nebsem alawlap ýanar. Durduk haltajygy dykgat astyna aldy. Baý, bi näme? On sany gyzyl tümen. Oň üstesine-de 40 sany işşegem wada ber. Husyt gelsin-de agyllyny saýlap alsyn. Perman Durdugyň ýüzüne dabara bilen seretdi. Morsakgal aňk bolup otyrdy. Ýeriň aýasy ýaljak haltajyk ony jadylapdy. Ol ondan gözüni aýryp bilenokdy. Baý, bir ata munça baýlygy bermek Durduk dodaklaryny ýalap ýuwdundy-da dymdy. Perman içinden ýylgyrdy. Altyn tümenler hemişe sowukganly, sabyrly-takatly Durdugy jadylan bolsalar, Gandymyň gara nebsini gümansyz kör eder. Husyt at bilen bile ynsabynam satar. Perman baý aýgytly gepledi. Durduk! Men at söwdasyny edemok, namys söwdasyny edýän. Namys damary gysylanda zat gaýgyrylyp serişde seljerilýän däldir. Sen şuny unutmagyn! Baýyň sowuk gedem äheňi Durdugyň ýüregine wehim saldy. Ol tümenli haltany alyp çykyp gitdi. Sessiz-üýnsüz çykyp gitdi. Günüň howry artypdy. Gandym husyt gara öýüň kölegesine ornaşdy-da, çaýly çäýnegini öňüne çekdi. Ol susdy. Durmuşyň agyr ýüküni çeke-çeke laň duran adama meňzeýärdi. Ýüzünde nur, gözünde höwes ýokdy. Husyt Sakar dor barada oýlanýardy. At oňa ynjalyk maza bermeýärdi. Käte gara nebsine agram salýardy, käte bolsa ony köz ýaly köredýärdi. Sakar dor jyns atdy. Gandym oňa birjik-de şübhelenmeýärdi. Bedewiň Mänäni, Tejeni baglajakdygy ikuçsuzdy. At-abraý, şan-şöhrat bulaň bary öňdedi. Ýöne şan-şöhrat deräň dumany ýaly bir zat ahyryn diýip, Gandym häli-şindi içini gepledýärdi. Ony gysymlap tutup bolmasa, ölçäp çuwala gapgaryp bolmasa. Iň bärkisi, oň bilen ýalaňaç teniňem ýapyp boljak däl. Päheý, adamlaň arzuw edýän, guwanýan zadyny. Ondan-a gara daşa guwan. O gerek ýerinde çakmak bolýar, uçgun ot berýär. Adamlar howaýy zada guwanmaga haçan endik etdilerkä? Sakar doruň getirjek şan-şöhratam. At-abraýam häzir nesýedi. Diňe çykdajy nagytdy. Bedew iki aýda bäş put arpa iýipdi. Gandym gündizlerine ekin üstüne gidip iş-alada çörňeşýärdi-de, Sakar dogry unudýardy. Ýöne atyň arpany gütürdedip duranyny göräýse welin, onuň ýüzüniň gany gaçýardy. Ol ylgaşlap, arpaly haltalary barlaýardy. Olaryň sanynyň kemelendigini görende, Husydyň ýüregi yzaly sançýardy. Birki günden bäri Gandymyň ýüreginiň yzasy az-kem kiparlady. Durdugyň habary onuň nebsini kör etdi. Ol indi ýygy-ýygydan oýlanýardy, hyýalynda Sakar dora nyrh kesýärdi. Wagtal-wagtal bolsa, atyň bagazyndan alnyp, örä çykarylan goýunlaryň märeýän sesleri onuň gulagynda ýaňlanýardy. Şol pursatlarda Husydyň ýüregi batly gürsüldeýärdi, kalby ýagtylýardy. Ol arzuw edýärdi, göwün ýüwürdýärdi. Ine, ol bir bölek goýuny örä çykarýar. Bir ýyldan soň goýunlaryň sany iki esse artýar. Husyt ganar-ganar ýüň gyrkýar, goýun sagýar. Egnine garma don atynýar. Uly-kiçi oňa Gandymbaý diýip ýüzlenýär. Ony ýörite gelip, toýa çagyrýarlar, törden orun berýärler. Essalawmaleýkum! Duýdansyz ýaňlanan ses Gandymy süýji arzuwlaryň dünýäsinden sogrup aldy. Onuň keşbindäki dabara, tutum bada-bat öçdi. Ol öz üstüne abanyp duran Durduga sowuk nazar oklady. Hä, Durduk, senmi? Waleýkim-essalam! Durduk Husydyň gataňsy ellerini mäkäm gysyp, onuň gapdalyna ornaşdy. Morsakgalyň hereketi ynamlydy. Ata öýde ýokdy, deň-duşlary bilen awa gidipdi. Durduk onuň ýatymlyk gidenliginden habarlydy. Şonuň üçinem ol arzyly pursatyň şahyndan tutmaga howlukýardy. Morsakgal ýuwaş seslendi. Gandym, sag-aman otyrmyň? Husydyň dodaklary çalaja gymyldady. Otyryn. Durduk Gandymyň sowuk, nägile äheňini duýmadyk boldy. Durna geçse, türkmen tüýnügini ýapar. Myhman gapysyny açsa, ol saçagyny açar. Ata-babadan gelýän däp-ýörelge şeýledi. Gandym bi däbe ýetikdi. Emma oňa eýermäge kän bir howlukmazdy. Gara öýüň köne gapysy jygyllap açyldy. Husyt allaniçigsi bolup başyny galdyrdy. Gapa tarap seretdi. Daşky bosagada hurma durdy. Onuň eli saçaklydy. Saçagy uzatmaga hurmanyň bogny ysmady. Husyt äriň gyňyr häsiýeti göwni-ýüregi açyk zenany ýaýdandyrýardy. Aýalyny el saçakly görende, Gandymyň ýüzi has-da gamaşdy. Emma giçdi. Durduk hurmany-da, onuň elindäki saçagy-da görüpdi. Husyt gaharly ýuwdundy, tutuk seslendi. Durduk, nan işdäň bolsa saçak ýazsynlar! Hurma äriniň bedähet gylygyny indi bilmeli däldi. Şonda-da ol haýykdy, elini ýakasyna ýetirdi. Durduk Gandymyň haýasyzlygyny geňlemedi. Başga bir wagt bolsa geňlärdi. Sorap berme, urup ber diýerdi. Häzir o dymdy. Onuň gulagynda Permanyň ýagjymak sesi ýaň berdi. Gandymyň paýhasy-da, ynsaby-da gara nebsidir. Baýyň sözleri nyşany hatasyz urýardy. Dogrusy, bu geňem däldi. Permanyň özem mädesi açyk, ynsaby çeýe adamdy. Gara nebis onuň görejidi, höwesi meýlidi. Şeýle-de bolmaly-la diýip, Morsakgal içini gepletdi. Möjek möjegi yzyndan tanar, pis pisi yzyndan. Permanam Gandymda öz gylygyny, häsiýetini görüpdir. Durdy Husydyň mürehedinden sypaýyçylyk bilen ýüz öwürdi. Bereket bersin Gandym, meň nan işdäm ýok, bir käse çaý içsek bolar. Saçak ýazylman yzyna gaýtdy. Husydyň hamy giňedi, ýüregi ýerine geldi. Durduk dowam etdi. Ýaňy ekerançylykdan geldim. Durduk demine aram berdi, ýüzüni kürşertdi. Ir bile öýden çykamda şähdim açykdy. Göwün ýüwürdýärdim, ygşyllap atyz dolduryp oturan bugdaý görjekdim. Düme gawunyň göm-gökje biýarasyna guwanjakdym. Barsam, ygşyllap oturan bugdaý nirede, biýara nirede? Bar zat çürşüp otyr. Durduk Gandymyň uzadan çaýly käsesinden birki gezek owurtlady. Bu ýyl düme bugdaýyny orup, at goşup harman döwen bolmaz. Gurakçylyk daýhanyň rysgal çeşmesini guratdy. Aý, nätjek-dä, Durduk? Gandym haslap dem aldy. Hudaý bendesine el ýaly nanam köp görendir-dä. Öňem-ä millet açlygyň derdini az çekmändi. Durduk Husydyň gamaşyp başlan ýüzüne syzgyrlyk bilen garady. Ýene-de mätäçlik. Ysgyn mydaradan gaçan göwreler, güp ýaly çişen ýüzler. Açmaňyz nazarlar. Beýle jebri gaýtadan görmäge, çekmäge kimde gurbat barka? Gandym açlyk üstüni basan ýaly howpurgap gepledi. Indi Hudaýyň rehimi inip asmandan nem dammazmyka? Durduk ýaraly ýerinden basylan ýaly jibrinip gepledi. Heý, tomsuň alkymynda asmandan nem damanyny görüpmidiň? Gandymdan ses-seda çykmady. Morsakgal kän bir säginmän dowam etdi. Asmandan tamaňy üz-de, biliňi berkiräk guşa, bäşdir-üçdür goýnuň ba, hä, uryňam biziňki ýaly boş däldir. Ury sözüni eşidenden Husydyň ruhy öçdi. Iki elini daldaladyp, hopup gepledi. Durduk, durduk, goýaweri. Bende ury näme işlesin? Husyt il-günden howatyr edýän ýaly töweregine ätiýaçly garady. Sesini peseldip dowam etdi. Wah, mende ury bolar ýaly galla barmy näme? Gara ýerden önenjesini bokurdakdan geçirip oturandyrys. Bäş jan, bäş agyz. Öňlerinde goýsaň, dünýänem bir demde ýuwutsa bolar. Ynha, özümem maýrylyp galdym, hernä Hudaýyň özi oňadyny etsin-dä. Durdyk gürrüňdeşiniň ýüzüne duýgurlyk bilen garady. Husydyň solgun göreçlerinde hile uçgun oklary birsyhly ýaldyrap durdy. Morsakgal öz ýanyndan çalaja ýylgyrdy, içini gepletdi. Gorkak haýbatyndan tanalar, husyt zeýrenjinden diýenleri-dä. Bolsa-da jaýdar aýdylan sözler. Gorkagyň haýbaty ýöwsel geler. Husyt bolsa agzyny gury çöp bile çalar. Durdyk gürrüňi sakar doruň üstüne sowmaly wagtyň gelenini aňdy. Gandym saňa mysapyrsyramak gelişmez, häzir Mänede senden baý adam ýok. Näme? Husyt morsakgalyň ýüzüne howsalaly garady. Menden baý adam ýok? Sen ony nireden bilýäň? Mänede ony bilmeýän barmy näme? Kim? Kim bilýär? Husyt goram gowşak boldy. On ikinji bap. Agyr süri ýaýrap, giň golly otlap ýördi. Sürini görende Faýzynyň iki gerdenine dag çöken ýaly boldy. Ýüzüniň ruhy öçdi. Goja özüniň azaşanyny aňdy. Emma içki howsalasyny daşyna çykarmady. Özüne basylyp gelip gepledi. Sarwar jan, bu çopan goşunyň üstünden gelipdiris. Bu indi daş däl bolsa gerek. Sarwar kakasynyň sözlerinde hile gatanjynyň bardygyny aňmady. Ol ýeňillik bile dem aldy. Çörli çopan oýlugyna tirsegini berip, ýapyň ýüzünde gyşaryp ýatyrdy. Ot parç bolup galansoň, goýunlar kän bir pytramaýardy. Sähelçe ýerden garnyny doýurýardy. Ýapynyň güneşinde dyzyňy epmäge, öten-geçeni ýatlamaga maý bolýardy. Golaýda garsyny ýaplanyp ýatan garry köpek hyňranyp, aýak üstüne galdy. Çörli nätanyş myhmanyň gelenini aňdy. Itiň hyňranýan tarapyna ýüzüni öwürdi. Owganlara gözi düşende, gojanyň ýüregi dyglap gitdi. Çörli açlykdan, biçärelikden ýaňa tapdan düşen adamlary elbetde köp görüpdi. Emma şeýle solgun, şeýle ruhsuz ýüzleri çopan ilkinji gezek görýärdi. Ýaş oglanyň owasyna çöken gözlerini, ähli zada umytsyz, parhsyz garaýan göreçlerini görende, Çörliň ýüzüniň reňki üýtgedi. Bolsa-da mahrumçylyk ynsany nähili güne salýar. Ulyny kiçini durmuşdan doýurýar, diýip, goja içini gepletdi. Garry çopan myhmanlary hoşamaý garşy aldy. Faýzy bilen elleşip görüşdi. Sarwaryň arkasyndaky ýüküni düşürdi. Soňra ataly-ogly oýlugyň üstüne çagyrdy. Sakgallaş, geliň, düşek üstüne geçiň. Faýzy çaga ýaly begendi. Nätanyş çopana söýünçli garady. Neneň begenmejek? Gandarda güň goja bilen duşuşyk Faýzyda ýakymsyz täsir galdyrypdy. Bir hili ezýet beriji, howatyrlanyjy duýgy onuň kalbynda dykyn bolup durdy. Çörli bilen duşuşygyň ilkinji pursatlary o duýgyny has-da güýçlendirdi. Daşyny göräýmäge Çörliniň keşbi-de edil güň gojaňky ýaly tutukdy. Onuň hamana dünýä bilen seri bolmaýjak, özünden başganyň derdini-aladasyny duýmaýjak ýalydy. Emma bi diňe görür göze şeýle eken. Çopanyň sen-men ýok, Sarwaryň arkasyndan ýüküni düşürmegi, düşegiň üstüne çagyrmagy şübhelenere ýer goýmaýardy. Çopanyň gursagynda gamhor ýürek urýardy. Faýzyny ýene bir zat begendiren, ýok, ýok, depesini gök direden zat bardy. Çörli pars dilinde sözleýärdi. Faýzy öz begenjini gizlemedi. Dogan, siz biziň dilimizi oňat bilýän ekeniňiz. Siz owganly bolaýmaň? Sakgallaş, bi häki geň däl. Çopan ýene hoşamaý ýylgyrdy. Men häki siz ildeşleriňiz bilen telim sanaç uny bilýdim. Goja daşyndan pikir öwürýän dek howlukman pessaý gürleýärdi. Özem her gepinde diýen ýaly häki sözüni gaýtalaýardy. Bi çörlügiň ganyna siňen endigidi. Ýöne adamlar onuň bi endigini kän bir duýmazdylar, sebäbi goja ýerlikli geplärdi. Onuň aýdany ulyň-kiçiniň maňzyna oturardy. Çopan agras dem aldy-da dowam etdi. Her ýylda ýüzläp owganly Pendi çölüne aralaşýar. Olaň hemmesem. Häki amatly gazanjyň ugrunda sergezdan. Kimsi barly öýüň gapysynda talaban durýa, kimsi mal bakýa. Menem häki siziň illeşleňňiz bilen telim sanaç uny bile iýdim. Şeýle diýseňiz-de, Faýzy uludan bir dem aldy. Mätäçlik edil tüweleý ýaly adam baryny gury çöp zyňan dek, çar tarapa zyňyp kowalap ýör. Nätjek-dä, häki öz ýurduňda gazanç tapmasaň biliň guşap, ýola düşübermeli borsuň. Açlykdan ölmek kyn, onsoňam, garry çopan Faýza ýumşak nazarly garady. Siz ýat ülkä düşdüm diýip artykmaç gam çekmäň. Niýeti düzüw, ynsaby päk adam üçin ýat ülke bolmaz. Hoş niýet, arassa ynsap ilden ile, ýürekden ýürege tiz ýol salýandyr. Bu ynsanyň aňyrdan gelýän ýörelgesidir. Çopan aga, biziň niýetimiz-ä düzüw. Niýetiň düzüw bolsa, oňa ýetesi zat ýok. O sürä tarap gözüni aýlady-da dowam etdi. Biziň çarwalarymyz göräýmäge sadarak ýalydyr. Ýöne olar aýdylan söze adama nyrh kesmäni başarýandyrlar. Ýagşa gadyr-gymmat goýmagam olar indi öwrenmeli däldir. Siz doganlar häki çopan goşuna gabat gelseňiz, ýaýdanmaňda düşläberiň, çarwa baryny gizlemez. Wah, hemme kişiň göwni çarwa adamsynyň göwni dek açyk bolsa bolmaýarmy? Siz ahmyrly gürlemäň. Çörli gara taňkany çelekdäki suwdan dolduryp gapdalyndaky çalmaryň ojagynda goýdy. Soňra dowam etdi. Açyk göwün, päk ynsap diňe çarwa adamsyna däl, häki külli ynsana berlendir. Ol aýdýanyňyz-a dogry. Faýzyň ýüzi ümürlendi. Ýöne gara nebis bet niýet päk ynsapdan, pähim-parasatdan rüstem gelýär. Faýzy kepän dodaklaryny ýalady. Anha bir açgözüň zulmy bizi mukaddes ojagymyzyň başyndan goparyp taşlady. Indem eklenç gözläp türkmeniň çölüni söküp ýörüs. Faýzy oýlugyň üstüne geçip ýadaw halda büküljiräp oturdy. Soňra agras dowam etdi. Öz ilimde bol-telki ýaşadym diýsem Hudaýdan daş düşerin. Arly ýyl bilimi ýazman işledim. Şonda-da mätäçligiň labyry gerdenimden düşmändi. Ýöne men il-günümiň arasyndadym. Öý ýerine öýüm, ojak ýerine ojagym bardy. Maşgalam bardy. Ertirki güne umydym bardy. Birdenem täleýim gorp atdy. Ilki aýalym ýüwürdini täzeledi. Soňra ölümiň sowuk demi öz ýüzüme çawdy. Faýzy kynlyk bile ýuwdundy. Ynha indem ýat ülkede, öýsüz-öwzarsyz, aç-suwsuz guýudan-guýa selpäp ýörüs. Beýle ýelken çydamsyz derdi Taňrym hiç kimiň başyndan salmagörsün. Faýzy demine aram berdi. Çörli pursatdan peýdalanyp gepledi. Sakgallaş, derdiňi gorjap, häki ýüregiňe agram salma. Adamyň başynda ömürlik durýan zat ýokdur. Göwnüňe bu gün geljegiň ýüzüni goýry duman örten ýalydyr. Taňry halasa häki ertir duman syrylar-da, durmuşyň durlanar duruberer. Häý, näbileýin-dä. Faýz uludan bir demini aldy. Beýle bagt bize miýesser edermikä? Eder inşalla. Gara taňka lasyrdap gaýnady. Çörli ony otdan gaýrarak çekdi-de demledi. Orta saçak ýazdy. Myhman, Çörli ýazykly ýaly yzgytsyz ýylgyrdy. Adam garradygyça huşy gaçar eken. Biz gep barynyň başyny agyrtsagam heniz birek-birek bile tanyşman ekenik. Maňa häki Çörli çopan diýýärler. Hawa, soraşmak aýyp däl, size kim diýýärler? Meň adym Faýzy. Aslym Hyrat welaýatyndan. Owganyň ogluna tarap ýüzüni öwürdi. Anha bir-de meň ýeke dikrarym Sarwar jan. Faýzy ýuwdundy. Meniň ters ykbalym neresse çagaňam täleýini syýa çöker, saýa çökerdi. Göterimsiz derde uçratdy. Çörli oýluň gyrasynda oturan Sarwary gaýtadan synlady. Oglan hupbat baryny görüpdir. Hortaň ýüzi ýanyp, garört bolupdyr. Garamyk ýaly gözleri aýylyp, dodaklary ýarylypdyr. Ol nägehan derde üstüni basdyran hassa ýaly, agyr-agyr dem alyp otyrdy. Neneň hostal dem almasyn? Oglanyň bedeninden durmuş şiresi göterilipdir. Garabagt ogluny synladygyça, Çörliniň ýüreginiň urgusy artdy. Ol ysgynsyz seslendi. Hany Sarwar, ýakynrak süýş, häki baryndan nan iý, çaý iç. Owganlylar nana işdämen ýapyşdylar. Bir käse gyzgyn çaýdan soň Faýzy burçak-burçak derledi. Der bilen argyn gojanyň nepesem durlandy. Sarwaram işdä saklamady, nana agzyryndan dünýäni Taňry ýalkasyn, dogan. Faýzy tagamy töwir galdyrandan soň höwesjeň seslendi. Duz çöregiňiz argyn göwräme gurbat berdi. Hoş sözüňiz göwrümimi giňeltdi, ýüregime rahatlyk çaýdy. Siz meni häki artykmaç alkyşlaýaňyz. Çörliniň näme üçindir göwrümi gysyldy. Sizi görüp, menem bile duz çörek iýen owganly doganlarymy ýatladym, hyýalymda olary bagryma basdym. Olaň häki hözirsiz durmuşy barada oýlandym. Keç ykbal olaň başyna ýene ne günler saldyka, ana şo barada oýlandym. Ömrüňiz uzak bolsun, çopan! Siz perişde ýaly adam ekeniňiz. Faýza bir ýuwdundy-da dowam etdi. Biz biçärelere-de ýol salgy beriň, biz indi ýüzümizi hanjak tutsakkak? Çopan säginmedi. Başarsaň häki çopançylyk et, bilseň daýhançylyk. Dogan, biz ile-de, ýola-da näbelet. Daýhançylyk etjek bolsaňyz göni günbatary nazarlaň-da gidiberiň. Gün batýança ekerançylyga çykarsyňyz. Ýok, rysgymyzy çopançylykdan gözlejek diýseňiz, onda häki Ýagşygula tarap ugraň. Çopan demirgazyga tarap elini salgady. Ha, gara çelginiň düýbünden ýodajyk gidýändir. Şony sypdyrman gitseňiz, Ýagşygula elter. Onda häki Hojamyrat baýyň düýp goşy bardyr. Goşa gara öýi bardyr. Özi ýogam bolsa garaşyň, o her haçanam geler. Galanam häki nesip işidir. Sorap idäberiň, guýyň başyndaky adamlar dünýäden habarlydyr. Ömrüňiz uzak bolsun, çopan! Faýzy sag elini ýüreginiň üstünde goýdy. Siz bize umyt berdiňiz. Göwnüme Taňrym bizem ýüregi şap şepagatly adamlara sataşdyraýjak ýaly bolup dur. Çörli ýürekden dillendi. Sataşarsyňyz, enşalla. Biziň ellerimiz zähmete gaýym. Faýzy Çörliň ýüzüne umyt bile garady. Biz olary Hojamyrat baýa hödürläýsek näderkä? Çörli bir gezek ysgynsyz gepledi. Pendi çölünde häki zähmete gaýym ellere talap köp, ýöne. Çopan sözüni soňlamady. Ünjüli pikirlere üstüni basdyran ýaly dymdy. Ýöneňiz näme? Çörlüden ses-üýn çykmady. Onuň dymmagy Faýzyny gitdigiçe üýşendirdi. O çopanyň Zähmete gaýym eller talap köp diýen sözlerini eşidip begenipdi. Bu gün-erte gazanja duraryn diýip umyt edipdi. Häzir weli, häzir o wagtyndan ir begenendigini aňdy. Umydy inçeldi. Onuň pikiri ýene garjaşdy. Goja sakgalynyň ujuny aladaly dyrmap, ýüzüni aşak saldy. Çörliň ýaýdanyşly dymmagy ýöne ýere däldi. Çet ýurtdan gelip, Pendi çölünde talaban durmak irnik meseledi. Ruslar Marda duz-çörek bilen garşy alnandan soň, alamançylygyň öňüne böwet basylypdy. Halk bilen halkyň, ýurt bilen ýurduň arasyndaky ýerliksiz ýagyçylygyň ody gowşapdy. Emma öçmändi. Ol ot wagtal-wagtal Pendi çölünde-de köreýärdi. Owganystandan amatly eklenç gözläp, Pendi çölüne aralaşýanyň yzy üzülmeýärdi. Serhetden geçýäniň aglabasy sap irenjiň, halal nanyň gözlegine çykan adamlardy. Olaryň barja baýlygy, goşa gollary bilen ýagty güne bolan ölügsi umytlarydy. Emma owganlaryň arasynda ýüzüne perde çekýänleri-de, bet niýetlerini çopan-çolugyň şylhasy bilen örtýänleri-de tapylýardy. Olary Pendi çölüne gar nebis idekläp getirýärdi. Açgöz namysyny-da, mertebesini-de mally adamyň aýak astyna taşlaýardy. Al bilen, hile bilen oňa çopan urýardy. Arman-ýadamany bilmezdi. Gijesi-gündizi malyň aladasy bilen dem alardy. Amatly pursat gelende bolsa, säginmän hyýanat ederdi. Ýanynda gözegçilik üçin goýlan adamy öldürip, mallary Owganystana tarap sürýärdi. Ýöne ogurlyk mallary Owganystana aşyrmak mydama başardyp duranokdy. Alamançylaryň yzyndan kowgy ýetip olaryň ýekän-ýekän kerç gelýän wagtlary az däldi. Şonda-da betgümançylyk mal eýeleriniň ýüreginden syrylyp gidenokdy. O gaýtam ýene bir gat galňaýardy. Bu köre-kör betgümançylyk bilen Faýzyňam ýüzbe-ýüz geljegine şek-şübhe ýokdy. Çörlini üýşendiriji oýlandyran, onuň äheňini gowşadan hut şu ajy hakykatdy. Betgümançylyk nazary, töhmet ody. Çydamsyz dert, birehim urgy. Ol dertden ýürek çat açýar, akyl-paýhas bulanýar. Adam bütin durky bile ýanýar, örtenýär. Faýzyň şepagatsyzlykdan, jebir-sütemden ýaňa ezilen ýüregi beýle birehim urga synaga tap getirermikä? Çopan söhbeti bu ernek meselä nädip syrykdyrjagyny bilmän, dowamly wagt dymyp oturdy. Faýzy gürrüňiniň dowamyna garaşýandygyny gojaň ýüzüne ýiti-ýiti garamak bile duýdurýardy. Çörli ahyr ýüregine daş baglady, aýgytly gepledi. Faýzy, häki alamançylyk ýatyrylsa-da, ondan agyzy ýagjaran adamlar toba gelmedik ýaly. Bir myrtar pişäň gyrasynda häki siziň ildeşleňňizem häli-şindi görünýär. Kim otlap ýören düýäni iýdip gidýär, kim çopan-çolugy heläkläp, sürli goýny ýele salýar, garaz, öçlük ody ölçerilip dur. Öç bar ýerinde-de häki göwünler düýrükýär, betgümançylyk kök urýar. Çörli ýadaw dem aldy. Maly sürlen adam günäli-günäsiz seljerenok. Ady owganly bolsa oňa betgümançylyk bile garaýar. Goja Faýzynyň ýüzüne haýpygelijilik bile seretdi. Sizem owganly, betgümançylygyň howry siziň ýüzüňize-de çabyrar, nätjek-dä. Häki gabahat zamanyň ýörelgesem gabahat bolýar. Her halkyň içinde kanagatlysam, hannasam bolmaly-da. Faýzy gussa bile dem aldy. Ýöne hemme adam bir aýakdan sürülýän bolsa dogrusy. Maýsany gulan iýse-de eşegiň gulagy kesilýän bolsa ana, şo erbet eken. Çaky gaýnap joşup duran gahar bilen, ýigrenç bile iş görülýän bolara çemeli. Bolmasa iki sany betgylyk adama seredip giden halka nyrh kesilmezdi. Wah, ýagşyny ýamana seljermäge häki maý bolmasa nädersiň. Hudaý gün berse müň gowga ýa talaňçylyk, ýa çapga-çaplyk. Awunan adama gaharyny ýuwutmaga häki akyl-huşuny durlamaga wagt ýok. Bir derdi dep etdim diýse täze apat başyndan inýär. Faýzy irnik söhbeti çuňlaşdyrmak islemedi. Onsuzam onuň ýüreginiň iriňi jerhedi ýetikdi. Ol durmuşyň adaty bir dert eseri barada gürrüň edýän ýaly parahat gepledi. Çopan nesip işidir-dä. Başa düşenini görübermeli bolar-da. Çörli haýran galdy. Hatda öz gulagyna ynanmajak boldy. Göwni düýrügen, durmuşyň süýjüsinden ajysyny has köp ýuwdan owganly şeýle parahat gepleýärdi. Çörliniň göwnüne bolmasa, iki halkyň arasynda Ýalynlap duran öçlük, betgümanlyk ody baradaky habar oňa täsir etmedik ýalydy. Belki ol gürrüňiň näme hakda gidýänine düşünen däldir, ýa-da özüni mertlige salýarmyka? Arak kesilen tökgede Faýzy itergi berdi. Betgümançylyk agyr ýük. Ýok, ýok, ol howurly ot-ýalyn. O ilki bilen adamynyň ynsanlyk mertebesini çirkizýär. Bi nägehan ot mendenem sowulyp geçmez. Muňa meň gözüm ýetik. Sebäbi men türkmenler üçin ýat, keseki adam. Wagtal-wagtal olaň ýüregine dag basýan talaňçylaryň ildeşi. Onsoň maňa neneň şübheli garalmasyn. Ýöne meň pälim dürs. Ynsabym arassa. Dürs päliň, arassa ynsabyňam öz ýalny, öz howry bardyr. Iň bolmanda betgümançylygyň dumanyny erederçe howry bardyr. Makul gep. Çörli ylalaşyjylyk bilen başyny atdy. Pälwan ylgaşlap geldi. Ol sürüden bir-iki alaň aňyrda agşam ýakar ýaly odun ýygýardy. Ýetginjek myhmanlar bilen gol berşip salamlaşdy-da, kakasyna Hojamyrat baýyň ýetip gelýänini habar berdi. Gojalaryň ikisem aýak üstüne galdy. Onýança mes atany säpjedip Hojamyrat baý geldi. Mary etrabynda Demi daş eredýän baýyň syr-sypatynda gözüňi dokunduraýjak zat ýokdy. Onuň egninde goşa garma dony, bilinde mata guşak, aýagynda könelişen gara ädik, başynda gabarak silkme telpegi bardy. Baýyň gan-petsiz çytyk ýüzünde ýekeje damar-da gymyldamaýardy. Diňe ullakan ala gözleri mährewsiz agyp dönýärdi. Hajymyradyň tutuk keşbine nazar sataşanda näme üçindir Faýzynyň ýüregi bitakat urdy. Mäligiň agras, gedem ýüzi gözüniň öňüne geldi. Ol Mäligiň zabunlygy, jebir-sütemi bilen täzeden ýüzbe-ýüz gelen ýaly boldy. Gam-gussa bilen dem aldy. Hernä Taňryň özi garaşyk etsin-dä! diýip içinden dileg etdi. Hojamyradyň häzir göwni bikarardy, keşbi tutukdy. Ol öten agşam irden ýorgana girse-de wagty bilen uklap bilmändi. Böwründäki agyry kä kiparlap, kä köwsarlap, oňa ynjalmaga maý bermändi. Ertir turanda baýyň dünýe bilen seri ýokdy. Çaý-naharsyz atlanypdy. Ol gündizem rahat dem almandy. At üstünden düşmän sürüden sürä selpäpdi. Häzir ýadawlykdan, asgyn-deramatsyzlykdan ýaňa onuň bütin durky elinip durdy. Baý gojalar bilen başyny atyp, sowuk salamlaşdy. Faýzy baýyň salamyny mylakat bilen aldy. Saglyk-amanlyk soraşmaga meýil etdi. Emma baý ony görmezlige saldy. Ol atyň üstünde keserip oturyşyna öz peýwagtyna otlap ýören goýunlary synlady. Ýöne baýyň tutuk keşbi ýagtylmady. Göwni bolmasa, baýyň damarlaryndaky duýgy kökünden guran ýalydy. Ol heýkel dek doňup otyrdy. Ara düşen ýakymsyz dymyşlygy Çörli bozdy. Baý, atdan düş. Ojakda taňka gaýnap dur, häki çaý demläli. Hojamyrat garry çopanyň hödür-keremini eşitmezlige saldy. Bir gyrada ýaýdynjyrap duran Faýza hyrsyz garady. Yzgytsyz dillendi. Sen kim borsuň? Baýyň sowuk äheňi Faýzyň irini tikenekletdi. Emma goja özüni tiz ele aldy. Parahat dillendi. Baý, biz bir ykbala saýa çöken bendi biçäre eklenç gözläp geldik. Eklenji çopan goşunyny gözleýärmiň? Çopan goşuna biz azaşyp geldik. Ugrumyz Ýagşygula, siziň huzuryňyzdady. Geliş nireden? Owganystandan. Näme, öz ýurduňda eklenç ýokmy? Ýa-da owgan topragyndan bereket göteriläýdimi? Ýok, baý, owgan topragy öňküsi ýaly sahawatly, öňküsi ýaly bereketli. Ýöne o bereketden biziň nesibämiz göterildi. Ilki aýalym öldi. Soň bergä borja batdym. Garaz, mätäçlik ata Watandan biziň örkümizi üzdi. Seni serhetden aşyran diňe mätäçlikmi? Faýzy Hojamyradyň nämä üm atýanyna düşündi, sabyrly dillendi. Baý, men diňe mätäçlikden gaçdym diýsem, Hudaýyň öňünde-de, siziň öňüňizde-de ýalançy bolýar. Meni serhetden aşyran öz tiredeşimiň biýynsaplygy, jebir-sütemi. Faýzy egnindäki donuny çykaryp, köýnegini ýokaryk çyzgady. Çörli Faýzynyň gapyrgasynyň ýüzündäki gan öýlen tegmilleri görüp ýakadan tutdy. Eý, Taňrym! Beýle-de bir zabunlyk bolar ekeni. Hojamyrat Çörliň ýürek çuňlugyndan çogup çykýan gazaby syzsa-da, oň bilen göwündeş gopmady. Çopan, sen durmuşyň berýän gazaply sapaklaryny unudýaň. Iş diläp aýagyňa ýykylanda, bulaň hemmesiniň synasy ýaraly, ýüregi dagly. Hemmesi mysapyr biçäre. Amatly pursat gelende welin bular ynsanlyk keşbini ýitirýärler. Faýzy baýyň pikirine şäriklik bildirip gepledi. Baý, durmuş gazaplydan gazaply sapak berýär. Siz mamla. Karun ýaly nebsewür, möjek dek açgöz. Wagşy adamlar meň ildeşlerimiň arasynda-da bardyr. Bir siňek bir kersen suwy haraplar. Bir näkes giden halkyň adyna ysnat getirer. Ýöne bir näkesiň ynama hyýanat edeni, bigadyr bolany bilen haýyr-yhsan ölmez. Siz bize ynanyň, biz halal renjiň gözleginde. Hojamyrat ilkinji gezek Faýzynyň ýüzüne ýiti-ýiti seretdi. Onuň solgun görejinden hile ýylpyldysyny gözledi. Emma yhlasy netije bermedi. Owganly gojanyň göreji mertebe bilen agyp dönýärdi. Baý umydynda aldanan ýaly sowuk dillendi. Näme üçin öz sütemkäriňden ar almadyň? Baý, men ýeke. Ýekäň çaňy çykmaz. Onsoňam, Faýzy bir ýuwdundy-da sözüniň üstüni ýetirdi. Jeň-dawa gurbansyz gutaranok. Men ýeke perzendimi ýetim goýasym gelmedi. Faýzynyň beýnisi boş, çygry dar adam däldigi görnüp durdy. Gep-sözi saýhallydy, pähimlidi. Baý her näçe jan etse-de, gojanyň keşbinde-gepinde ýalan duýgynyň, galat mysapyrçylygyň alamatyny syzmady. Şonda-da onuň kalbynda körän şübhe uçguny öçmedi. Ol Faýzyny soňky gezek nazar astyna aldy. Owganly gojany mazasyz durmuşyň çökerendigi görnüp durdy. Iki egni gysykdy. Endamynda garga çokara et ýokdy. Gury ham bili süňkdi. Emma onuň gözleriniň öwüşgini ymykly solmandyr. Nazary durudy, parahatdy. Ol görejini gürrüňdeşinden gizlemeýärdi. Oňa gönümel, müýnsüz garaýardy. Ynsaby ýüregi päk adamlar müýnsüz garaýarlar. Hojamyrat dowamly wagt sesini çykarmady. Onuň ýöne ýere dymmaýandygyny iki gojanyň ikisi-de aňýardy. Tanyşlyk söhbeti gutarypdy. Baý indi öz emrini mälim etmelidi. Hojamyrat bir haýukdan soň başyny galdyrdy-da, Şörli aga, pälwan gullary Ýagşygula eltsin. Ir bilen guýudan suw çeksinler diýip, hiç kimiň ýüzüne seretmän, atyna gamçy çaldy. Şörli öz gulagyna ynanman, aňkaryp galdy. Faýzy ýaşaryn gözlerini eli bilen tutup, aşak çägäň üstüne çökdi. Onuň gysylan eginleri ýygy-ýygydan titreýärdi. Duýdansyz inen bagt gojany goram-gowşak edipdi. Ozal güýçli erke, sagdyn paýhasa tabyn bolup, parahat uran ýürek indi eýgertmedi. Tolkundy, döşe agram saldy. On üçünji bap. Gandym mor sakalyň ury barada ýönelige söz açmandygyna ynandy. Kim aýtdyka? Çagalarmyka? Ýa-da özi ysyrganyp bildimikä? Bu soraglar Husydyň beýnisine gezekli-gezegine agram saldy. Onuň agzynyň içi gus-gury boldy, on iki süňňi birden gagşady. Ol özüne zor salyp ýuwdundy-da, şübhesini barlap görmekçi boldy. Durduk! Husyt gürrüňdeşiniň ýüzüne howsalaly garady. Hany meň hazynam nirede, maňa-da görkezsene ony! Durduk säginmedi. Nazary bilen Sakar dogry görkezdi. Han-ha, seň hazynaň. Husyt agyr ýüküň astyndan çykan ýaly ýeňillik bile dem aldy. Hudaýa şükür, urudan habarsyz ekeni diýip, hoşallyk bilen içini gepletdi. Soňra Durdugyň ýüzüne kinli garan boldy. Nadyl gepledi. Ýagşam bir hazynaňy tapdyň. Wah, Hudaý gün berse, on iki gadak arpany ýuwdup dur. Onsoň o nireden hazyna bolsun? Ýok, Durduk, çapylýan at meň ýaly pukara çykdajydan başga zat däl. Peýdasyz perişde ol. Ony azala goşup ýer sürüp bolanok, araba goşup harada gidip bolanok. Onsoň o nireden hazyna bolýamyş? Oň ýaly çykdaja goýýan bolsa, sataýsaň bolmaýarmy ýa ata göwnemezmikä? Husyt ynjyly gepledi. Ýaly ogla maslahat salar ýaly men entek garrap sandan galamok. Oň ýaly bolsa, atyň bahasyny aýt. Husydyň seýrek gaşlary çytyldy. Durduk. Oýnuň henegiňem çaky-çeni bardyr. Öýüňde öýlänlik gaýgydyr weli. Gandym ýüzüni kese sowdy-da dymdy. Durduk Husydyň gödek ümüne düşündi. Onuň reňki üýtgäp gitdi. Ol kiçeldi, örtendi. Emma syr bildirmedi. Wäşdirän bolup gepledi. Wah, Gandym, meň öýümde dem almaga arassa howa-da gaýgy. Ýöne gürrüň men barada däl, Sakar dora Perman baý hyrydar. Perman baý hyrydar? Husyt ýene-de ätiýaçly garynjaklady. Hurmanyň mal ýatagynda güýmenip ýörendigini görüp, ýeňillik bile dem aldy. Sesini peseldip dowam etdi. Durduk, seň çynyňmaý? Perman baýda oýun-henek bolmaz. Baýyň sakar dora mähri gidipdir. Ol altyn seçjek. Hany aýt? Gandym yzly-yzyna ýuwdundy. Aýt bakaly, baý sakar dora näçeräk bererkä? Baý saňa dünýäniň bereketini berjek. Durduk goltugyndan teňňeli haltajygy çykaryp, Husydyň etegine oklady. Al, ynanmasaň sanap gör. Haltajygyň agras şyňňyrdysy Gandymy tisgindirdi. Ol gözlerini petredip, Durdugyň ýüzüne aňňalyp seredýärdi. Dogrusy ol öz etegine bagt guşunyň gonandygyna ynanmaýardy. Durduk onuň şübhesini nazaryndan okady, emaý bilen egnine kakdy. Arkaýyn sanaber, Perman baýyň gara çyny. Durduk haltajygy Gandymyň eline tutdurdy. Al, baýa Baýa atly boldy, senem ol döwletiň eýesi bolduň. Husyt howlukmaç gepledi. Durduk, uly döwlet kiçijik halta sygmaz. Bi az durduk. Sakar doly jyns at ahyryn. Heý, jyns atyňam belli bahasy bolarmy? Gandym, eliňdäki haltajyk hälki bir girew. Baýyň agylynda 40 sany işşek dur, bar-da, öňňe sallajyk gaýdyber. Husydyň gamaşan keşbi ýagtyldy. Ol ses-üýnüni çykarman, haltajygyň agzyny açdy. Altyn teňňeler. Husyt olary hemişe düýşünde görýärdi. Hatda olaň günüňi Günüňki dek nurly reňki-de syzýardy. Ýöne häzir welin, ol altyn teňňeleriň reňkini birbada saýgaryp bilmedi. Haltajygyň içine kän bir ýagtylyk düşmänsoň, olaryň gyzylymtyl sary reňki gatan gan dek garalyp görünýärdi. Gandym altyn teňňeleriň birini alyp, ony Günüň şöhlesine tutdy. Tylla teňňe husydyň göwnüni götermäge çalyşýan ýalydy. Bir görseň, Zöhre ýyldyz dek ýaldyraýardy. Bir görseňem, gije ýakylan oduň sary dili kimin alawlap göz gamaşdyrýardy. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan. Youtube Mirasym kanaly. Gandym teňňelerden nazaryny sowup, dogduk obasyny, onuň aňyrsynda garalyp oturan daglary synlady. Synladygyça-da geň galdy. Öz gözlerine ynanmady. Hany ozalky ýegşerilip oturan gara öýler? Hany olaryň ýyrtyk, solgun durluklary? Hany o söýesi gyşaran gapylar nirede? Hemme zat özgeripdir. Obanyň gözgyny keşbinden nam-nyşan galmandyr. Usudyň alnynda täze oba, täze dünýä ýaýylyp ýatyrdy. Öýleriň tüýnükleri dim-dikdi, durluklary durudy, abatdy. Üýtgän, özgeren diňe öýler däldi. Gerşi çaňap duran baýyrlardan, dagyň ýalaňaç gaýalaryndan hem bahar ýumşaklygy syzylyp durdy. Çarwa obasynyň keşbini, gazaply daglaryň durkuny haýsy gudrat özgertdikä? Tebigatda, obada üýtgän zat ýokdy. Diňe husydyň nazary üýtgäpdi. Onuň görejine altyn teňňäniň şöhlesi çaýylypdy. Durdy kurma öýe girip, unaşly kamir ýumurmaga oturýança garaşdy. Soňra ol husyt bilen Sakar dora ýerledi. Morsakgal Gandymyň süňklek elini gysyp durka, Gandym, men seň öýüňe bereket getirdim. Hernä rehnetini gör, diýdi. Gandym howul-hara baş atyp, gara öýüň kölegesine tarap gadam urdy. Durduk Sakar dory fermanyň gapysyny daňdy. Daňanda, Gün dik asmana galyp, dal daragtlaryň kölegesi gysgalypdy. Gara öýüň gapysy ýene-de jygyldap açyldy. Syçanyň sesi ýaly jygyldy Gandymyň gulagynda topuň gümmürdisi dek bolup ýaňlandy. Ol zähresi ýarylan ýaly tisgindi, haýdan-haý teňňeli haltajygy goltugyna dykdy. Diňe şondan soň gabagyny galdyrdy. Daş işikde hurma durdy. Ol äriniň kalbyna aralaşan galagoplugy ilki nazardan syzdy. Zenanyň göwnünde güman döredi. Kakasy? Hurma ärine siňňitli garady. Gözüň şöhle sartypdyr, eýgilikmidir hernä? Gandym bir bada aljyrap, uýat işiň üstünde tutulan adam dek gyzardy, ýüzüni kese sowdy. Husydyň galat bir iş edendigine indi şübhe ýokdy. Ol agzyna suw alan ýalydy, dymýardy. Hurma o derek boldy. Sakar doruň ýatagyny ylgady. Atyň ýatagy boşdy. Zenan bir salym oýlanyp durdy. Ony garyşyk duýgular gurşap aldy. Belki, Sakar dory atanyň ýoldaşlaryndan biri suwa ýakmaga gidendir. Belki-de, Hurma öz kellesine gelen pikirinden eýmendi. Ony töwereginden kowmaga synanyşdy. Emma ýatakdan ylgaşlap gaýtdy. Gelip äriniň üstüne abandy, dözümli gepledi. Hany, Sakar dory nirede? Husyt eýýäm özüni ele alypdy. Ol pert jogap berdi. Satdym! 40 işşege satdym! Husyt on tümen barada dil ýarmady. Satdym? Kime satdyň? Husyt sesini çykarmady. Bir soragy iki gaýtalamaga Hurma-da özüne güýç-gaýrat tapmady. Ol gerdeninden basylan ýaly aşak çökdi-de, Garöýüň tärinde ýaplandy. Hurma kemakyl zenan däldi. Takatlydy, oýlanyşyklydy. Ol Sakar dor ýaly bedewiň özleri ýaly çarwanyň maly däldigine düşünýärdi. Zenan şonda-da äriniň söwdasyny oňlamaga özünde gurbat tapmady. Akylyň, paýhasyň oňlaýan söwdasyny ene ýüregi götermeýärdi. Ene ýüregine bitakat urmaga sebäp-de bardy. Ata üçin Sakar dor diňe bir ýüwrük at däldi. At onuň ganatydy, namysy buýsanjydy. Ene öz ýüreginden öndüren perzendini ýetik tanaýardy. Ata ykbalyna sygynjak, buýsanjyny depeletjek ogul däldi. Atanyň erki-talaby, enäniň nalyşy ony niýetinden döndermez. Ol öz buýsançly ýüreginiň talabyna gulak berer. Başlangyjy bolan zadyň ahyry-da bolar. Garabagt enäniň başyndan injek tupan hem geler-de geçer. Ýöne ol öz yzynda nähili nyşan, nähili ýatlama galdyrarka? Belki, hurmanyň ojagynyň oduny öçürer. Belki-de, atany wagşy holtumyna dykar-da, howurly demini dartar. Bi elhenç ahwalat gözüniň öňüne gelende, Hurma allaniçigsi bolup tisgindi. Ömründe ilkinji gezek ärini ýazgaryp gepledi. Gara ýer bilen, gara nebse doýmak-dolmak berilmedik bolarly. Gandym aýalynyň ýüzüne geňirgenip garady. Ol Hurmanyň sarsgynly geplänini heniz görmändi. Ony mydama ýumşak, boýny synyk aýal hasaplaýardy. Häzir, häzir Hurma ýalynlap ýanýardy. Gandym azgyrylyp gepledi. Gara nebis näme, gara ýer näme? Oňa heleýiň akly çatmaz. Galat söwda buýsanýan bolsa, onda erkege-de artykmaç akyl berilmändir. Hany, samahyllamaňy bes et! Husydyň haýbaty Hurmany üýşendirmedi. Ol barha odugyp gepledi. Sen at bilen bile Atajanyň buýsanjynam satdyň. Bes et! Gandym tasap ýerinden turdy. Buýsanç, şöhrat! Ýeri olardan saňa bir döwüm nan bolýam diýsene. Sen bir döwüm nana zarmy? Akmak heleý diýerler saňa! Gandym aýalynyň ýüzüne gazaply garady. Seňki ýaly ebtagan hojalyga iş ýabysy gerek. Peýdasyz perişdä gonar ýaly men seniň seň dek akmak däl. Sen perişdä guwanma, perzendiňe guwan, oň atyna, ganatyna guwan. Ata, ganata guwansam, ýeri kim dörsün? Husyt aýalyny nazar bilen darady. Güzerany kim iteklesin? Janym bir ýakmasana. Hurma ärine ykaratly garady. Käşgä sen eklenje zar bolsaň. Hudaýyň beren berekedi han-ha. Hurma atyň ýatagyna tarap ümledi. Gara ýer siňip ýatyr. Kes sesiňi! Gandym aýalyna tarap ýumrugyny galgatdy. Sen näme, o ýerde ulyň bardygyny ile-güne eşitdirjek bolýamyň, akmak heleý! Bolýa, men akmak bolsam goýdum. Ýöne bilip goýgun, Atajan seniň galat söwdaňy oňlamaz. Oňlamaz? Husydyň reňki agdy. Oňlamasa, öýden garasyny saýlaýmaly bolar. Ah, şum maňlaý! Hurma ajy gözýaşa boguldy-da, öýe kürzäp girdi. Enäniň nalasy Husydyň gulagyna ilmedi. Gün gijigende ol 40 eşegi örä çykardy. Ata kakasynyň söwdasyny oba giren badyna eşitdi. Emma boşap, haňlap ýatan agyla gözi düşýänçä ajy habara ynanmady. Şum habaryň hakykatdygyna gözi ýetende bolsa, ýaraly gaplaň ýaly iki ýana urundy. Ýaş ýigit gazabyna bäs gelip bilmän sojaýardy. Dişlerini gyjap, döşüni atynyň boş gazygyna oýkaýardy, nalaýardy. Atanyň durmuş ýoly mydama-da gaýdan tupandan doludy. O ýoluň ýaz güni dek ýumşak, ýakymly pursatlary, menzilleri azdy. Ata heniz gögelekä göreşe çykyp, nijeme gezek tozana garylypdy. Nijeme gezek birehimlik bilen urlupdy. Ýabydan, düýeden ýykylyp, dowamly wagt demsiz-düýtsüz ýatypdy. Ýöne ol hiç wagt gözýaş dökmändi, hiç wagt toba gelip yza çekilmändi. Ata tiz köşeşdi. Daşyndan göräýmäge, onuň gahar-gazaby gözýaşa ýuwlup giden ýalydy. Hereketi ozalky ýaly sallamlydy, agrasdy. Ýöne ol diňe görer gözi rahatlanypdy. Onuň ýüreginde öç ody köräp başlapdy. Ol Perman baýy uzakdan azmurdy. Dur bakaly, melgun! Men seniň başyňa ahyrzaman indererin. Sen baýyň golaýyndanam barmarsyň. Ata ses gelen tarapa gaňrylyp seretdi. Onuň on-onki ädim golaýynda Gandym durdy. Ol örden gelen bolsa gerek, elinde taýagy, bilinde kiçijik suw meşigi bardy. Ata sowuk dillendi. Kaka! Hany meniň atym? Sen ataňdan hasabat soraman haçan öwrendiň? Husyt dyzmaç gepledi. Asyl sen haçan atly bolduň? Meň atly bolanymy sen duýmandyňmy? Duýmadym. Kaka, sen galat söwdäňi gaýtar. Kakaň Hanogul tüýküren tüýküligini ýuwudýanlardan däldir. Husydyň sözleri Ataň sabyr käsesini doldurdy. Onuň ýiti gözleriniň agy köpeldi. Iki oýnam altyn teňňe seň ýüregiňden perzendi gysyp çykaraýdymy? Kes sesiňi, peder nälet! Gandym gahardan ýaňa bütin durky bile elendi. Atasyna nyrh kesýän perzent perzent bolmaz. Gözüme görünme! Bi seň soňky sözüňmi? Tüýküren tüýküligimi ýuwutman diýip aýtdym-a men! Ata gaýdyp kakasyna tarap gabagynam galdyrmady. Iki sany ganybir adamyny birleşdirýän eriş ömürlik gyryldy. Ata agras ädimläp, ejesiniň gabadyna bardy. Eje! Ýaş ýigit ejesiniň ýaşaryp, gubarlan gözlerine dikanlap garady. Meni 40 işşege çalyşdylar. Ol kakasynyň adyny tutman gepledi. Ýöne başym dik bolsa, atymy gaýtaryp alaryn. Ata ejesine howlukmaç nazar oklady-da, Perman baýyň hataryny nazarlap ýola düşdi. Balam! Hälden bäri ataly-ogluň dartgynly gürrüňine goşulman ýaýdanyp duran Hurma iki elini serip, oglunyň yzyndan ylgajak boldy. Emma Gandym ony tekläp öe saldy. Haşlap gepledi. Goý gitsin! Gaýratly bolsa, barsyn Permanyň ýanyna, görsün baýyň zoruny, ana onsoň akylyna aýlanar. Wah, şu ýalançy-da, zoram gurasyn, malam gurasyn. Hurma ýakasyny ýyrtyp gozlady. Ynsany ýürekden, ynsapdan aýyrýan nebis gurasyn, doklukdan çaýkanýan gurasyn, Hudaýym! Hurma öýüň açyk işiginden boýnuny çykardy-da, ataň yzyndan gygyrdy. Balam, gara bagt ejeňi didaryňdan zar etmegin! Permanyň hatarynda Mauzer yzly-yzyna iki gezek gümpüldedi. Ýakymsyz ýaň oba adamlarynyň yzyny jümşüldetdi. Guş ýaly uçup barýan sakar doruň toýnagynyň sesi ýuwaş-ýuwaşdan ýitdi. Atyň aýagynyň aşagyndan göterilen ýukajyk tozan hem kem-kemden ýere çökdi. Tozan bilen birlikde Mäne obasyna ömürlik kütelmejek duşmançylygam çökdi. On dördünji bap. Owganlylar Ýagşygulyda goş ýazdyrdylar. Olar indi Hojamyrat baýyň batyragydy. Baý Faýzy bilen içgin söhbet açmady. Içgin söhbete hajat-da ýokdy. Owganlyň ýagdaýy çykgynsyzdy. Uzak, kötel ýol, aç-suwsuz geçirilen günler, gijeler Sarwary ysgyn-mydardan salypdy. Ol gury süňk bolup galypdy. Ysgynsyzlykdan ýaňa süňňi erk etdirmejek bolýardy. Faýzy Sarwaryň bihal çaga ýaly agyr-agyr dem alyp ýazyksyz gözlerini mölerdip oturanyny görende, durkuny erk edip bilmeýärdi. Garyp atanyň gözi nemlenýärdi, ýüregi lowlap ýanýardy. Sarwaryň ýekeje pursat ýüzi açylyp, göreçleriniň ýylgyrjagyna gözi ýetse, ol özüni gurban bermäge taýýardy. Şonuň üçinem goja öz daban azabyna nyrh kesip biljek däldi. Baý näme eçilse şony ykbalyň sowgady hökmünde kabul etjekdi. Ýöne baý iki sany haldan gaçan adamy ýallarmyka? Bu sowal Faýzyň beýnisine birsyhly agram salýardy. Baý Faýzynyň ýüzüne sowuk garady-da, öz emrini sanly sözde mälim etdi. Sen ýylyňa üç tokly, bir laý egin-eşik alarsyň. Sen açlygyňdan ölmersiň, aýda bir ýarym put un, dört gadak çaý, goşa ýumruk ýaly nabat bererin. Faýzy, Hojamyrat bilen söhbet beýle kelte bolar öýtmeýärdi. Ol öz ömür ýoluny agtarmaly bolaryn öýdýärdi. Ynsabynyň päkligi barada Gurhandan ant içmäge taýýardy. Faýzynyň çakyça, baý turuwbaşdan ynamdarlyk meselesini döwnemelidi. Eger Pendi çölünde owganla ynam edilmeýän bolsa, onuň her bir ädimine şübheli garalýan bolsa, onda baý bu meseläni hökman döwnemelidi. Iň bolmanda haýbat atmak üçin döwnemelidi. Faýzy söhbetiň dowamyna garaşdy. Hojamyrat uzak garaşdyrmady. Sen bir zady bilip goýgun. Hojamyrat Faýzyň ýüzüne yzgytsyz garady. Aýagyň gyşyk basan ýeriňde bir oka tabşyraryn. Baý eňegini gaharly galdyrdy, azmly dowam etdi. Elim titremez. Faýzynyň ýüzi ümürlendi. Baýyň ýerliksiz haýbaty, müňkürligi onuň mertebe damarlaryny gysdy. Ýöne ol ynjysyny baýa duýdurmajak bolup çalyşdy. Özüne zor salyp takatdan düşen süňňüne ygtyýar etdi. Ýuwaş emma pert gepledi. Baý, meniň bar baýlygym, päk ynsabym. Sarwar jan bolsa, ýeke-täk guwanjym, umydym. Men olara gara sürtenimden sowuk mazara duwlananymy müň paý gowy görerin. Men siziň şertiňizi kabul edýän, elegirlikde tut-da ataý. Mert gürrüň. Baý syrly ýylgyrdy. Indi bolsa bar, iş-aladaň bile bol. Ertir günortanlar Çörli çopan suwa iner. Şoňa çen howdan suwdan doly bolsun. Baý atlandy. Owganly hakykatdanam jebirden-sütemden gaçyp gaýdan biçärä meňzeýär. Goý, dört-bäş ýyl yhlas etsin. Soňunam görübermeli bor-da. Hojamyrat pikirlenip, ölçerip-biçip barýarka sowuk ýylgyrdy. Esli wagt owganlaryň hiç birinden ses çykmady. Sarwaryň solgun göreçlerinde ünji, howsala duýulýardy. Baý bilen bolan gysga söhbet Faýzda-da hoş duýgy döretmedi. Ýogsam begenmäge, guwanmaga zat ýok däldi. Onuň indi öz ojagy bardy. Bir döwüm nana-da zar boljak däldi. Emma arzyly bagta guwanmaga gojada häli-häzir mejal ýokdy. Onuň ýüregi ünjüli, ezýetli durýardy. Bir-birine meňzeş tukat, hasardyly günler kerwen tartyp geçip durdy. Faýzy her gün daň saz berende oýanýardy. Köne donuny ýasgynjak alyp daş çykýardy. Örden düýäni getirip ony iýmleýärdi. Soňra öýde ojakda ot ýakyp çaý goýýardy. Täret gylyp ertir namazyny okaýardy. Gara taňka lasyrdap gaýnanda ony demleýärdi-de Sarwara ýörýärdi. Sarwar haýal aýňalýardy. Aýaklaryna ysgyn-mydar bolmansoň herekete gowuşgynsyzdy. Aşak egilse ýa-da bir zat göterse, başy aýlanyp gözi garaňkyraýardy. Şo pursatlarda ol edil uly adam ýaly içini hümledip, sesini çykarman oturýardy. Sarwar çaý-çöregini iýip daş çykdy. Oglanyň ýüzüni serginje şemal sypap geçdi. Şemal gündogardan öwüsýärdi. Onuň çigreklije deminden dagly ülkäniň Sarwara tanyş hem mährem ysy kükäp duran ýalydy. Sarwar howdanyň garşysyndaky çaklaňja depä dyrmaşyp çykdy. Töwerek-daşa ser saldy. Çöl görküne giripdi. Otlar günüň howruna çoglanyp galypdy. Olar ýasy, tutuk gum depeleriniň gerşine ýaşyl begres ýapdy. Ýylaklar gün-günden gürelip owsun atdy. Olaryň arasynda çopantelpek gunçalady. Gyzyl gülälek açylyp, burkurdy. Bahar bilen türkmen çölüne bereket indi. Ýuwa ýelmek parç bolup galdy. Asmanagyň turşuja ysy çopan-çolugyň agzyny suwartdy. Gündizlerine çölüň howry artýardy. Näzijek otlar süllerip, çölüň terje lybasy birbada solýardy. Gumda säher bilen dolup-daşan durmuş kem-kemden öz badyny gowşadýar. Ilki guş-gumurlaň owazy peselýär. Ýalmanlar süýtden doýan guzujyk ýaly hinleriniň agyzlarynda irkilişip başlaýarlar. Dürli reňkdäki kebelekler gözden ýitýär. Janly-jandar sazaklaň kölegesine çekilýär. Ýazyň barha keltelýän garaňky gijelerinde çöle salkyn serginlik aralaşýar. Howa ýumşaýar, çyglanýar. Otlar ýene terlenýär. Çöl ýene beslenýär. Türkmen çöli. Göbek ganym siňen ulgam-ulgam depeler. Ata-babalarymyzyň öz namys-arlaryna deňäp söýen gollary. Ir baharda sen nähili gözel, nähili mylaýym, nähili mährem gözel. Seni synlaňda husna baý gelnem kemsinewer. Neneň kemsinmesin? Saňa asmanyň päkligi, dolan aýyň kümüşsöw şöhlesi, sähra şemalynyň mylaýymlygy siňipdir. Sen parasatly dana ýaly agras, mertebesine gadyr goýýan gerçek kimin tutumly. Sahawatly çölüm. Seniň zire-zire çägäňi mähir bilen bagryma basýan. Çölüň agras ümsümligi Sarwaryň dertli ýüregine şeýle bir hoş ýakdy welin, onuň hossaly süňňi birden ýeňledi. Şähdi açyldy. Şähdi açyldy. Ol gök otlaryň üstünde oturdy-da, ýylaklaryň terje ballaklaryny höwes bilen elleşdirdi. Ýelmigiň ýasyja ýapraklaryny ýolup, agzyna saldy. Sarwar turşuja otdan az-kem garbandy-da, arkanlygyna ýatdy, uklady. Düýş gördi. Aňyrsyna-bärsine göz ýetmeýän jülge günortadan demirgazyga uzap ýatyr. Onuň iki tarapyny göm-gök gaýalar jähekläp otyr. Göwnüňe bolmasa sowuk, tekepbir gaýalar asman bilen zemin aralygynda bir-birine gapyşýan ýalydylar. Ýokaryňa seretdigiňçe howa garalýardy. Diňe jülgäniň orta gürpünde asmanyň açyk, arassa aýtymy nurlanyp görünýär. Ine, şol aýtymdan ak perişdä çalymdaş biri gaýyp düşdi-de, Sarwaryň maňlaýyny sypalady. Ýetim oglan ejesiniň ýumşak mähriban elini tanady. Eje jan, sen näme üçin meni taşlap gitdiň? Sarwar ejesiniň ýüzüne öýkeli garady. Ejesi sesini çykarmady. Sarwaryň saçlaryny inçejik barmaklary bilen daraklady. Näzik ýendigan aýasyny oglanyň ýaňaklarynda gezdirdi. Sarwar allaniçiksi bolup tisgindi. Hemişe enäniň elleri ýyp-ýyljakdy. Onuň ýumşajyk aýasyndan, çeýe barmaklaryndan ene ýüreginiň howry geler durardy. Sarwar ol howry bütin süňňi bile syzardy. Ana, şo pursatlar oglan üçin gör nähili lezzetlidi. Onuň gözüniň öňünden dünýäniň keşbi görýärdi. Dagyň ýalaňaç, mähirsiz gaýalary gülgün öwüsýärdi. Bag-bakjalar gül-pürçüge beslenip, giň jülgede hoşboý ys burk urýardy. Oglanyň göwnüne obany halkalap, gysyp oturan daglar yza çekilip, töwerek-daş giňeýän, ýagtylýan ýalydy. Ol höwesli dem alardy. Töweregiň lälezar görnüşini göwni ýeňillik bile synlardy. Häzir welin enäniň ellerinde howur ýokdy. Olar sowukdy. Sarwar özüne mährem elleri siňňitli synlady. Uzyn, inçejik barmaklar iglije goşar, güne garalyp, gatan hamyň içinde ysgynsyz tirsilleýän damarlar. Ozalky tanyş barmaklar mährem el, Sarwaryň seýrejik galpagyny, soňra ýumşajyk gara saçlaryny, posalajyk ýaňaklaryny sypalan mukaddes el. Enäniň eli öňküsi ýaly näzikdi, ýumşakdy, emma Sarwary çoýmaýardy. Olarda howur ýokdy. Eje! Sarwar janygyp gepledi. Eje, näme üçin seniň eliň mende indi ýylylyk aňlatmaýar? Ene ýene-de sesini çykarmady. Ol bir gobsun ýaly etdi-de, jülgäniň üstündäki lemmer-lemmer ak bulutlara tarap gaýyp gitdi. Sarwaryň ýüregi daraw-daraw boldy. Gözlerinden boýur-boýur ýaş döküldi. Ol ýüzüni galdyryp asmana seretdi. Akja bulutlaryň arasyndan ejesiniň perişde ýaly keşbini agtardy. Emma gözýaş görejiniň öňüni tutupdy. Şonuň üçinem akja bulutlar, asmanyň dup-dury aýtymy gara dumana büreldi. Sarwar hiç zat saýgaryp bilmän, elini ýüzüne tarap. Ýüzüne tutup zar-zar aglady. Şemal çaslandy. Depäň üstündäki gök otlaryň çogluja ujuny demirgazyga ýapyrdy. Dözümli daralan sazakdyr selinler zaryn seslendi. Sazaklaryň zaryn mukamy Sarwary oýardy. Ol elini ýere diräp dikeldi-de, töweregine ser saldy. Gözýetimde türkmen çöli ýaýylyp ýatyrdy. Sarwar nämäň nämedigine düşündi. Onuň ýüzi tukatlandy. Gözlerine täzeden ýaş aýlandy. Ýap-ýaňy oglanyň göwnüni göteren dälizar çöl, ylla ýüzüne kül sepilen ýaly soldy. Sarwar ýellän gabaklaryny süzüp, gymyldaman otyrdy. Onuň ýukajyk maňlaýynda ilkinji ýygyrtlar göründi. Ol ala gözlerini delmindirip, titräp otyrdy. Ýaş oglan goja derdiň ezýetini çekýärdi. Mähriban eneden ömürlik aýrylmak, dogduk mekandan, özüňe ýakyn mährem adamlaryň arasyndan gyl sogrulan ýaly sogrulyp gaýtmak. Adamyň göwnüniň, ýüreginiň ömürlik ezilmegi, daglanmagy üçin bi dertleriň birem ýeterlik ahyryn. On bäşinji bap. Günbatardan gara bulut süýşüp geldi. Tejen bilen Garybataň aralygynda gök gürledi. Asmanda ýyldyrymyň ýiti şöhlesi ýaldyrap göründi. Ol göz açyp-ýumasy salymda, lemmer-lemmer bulutlaryň göwsüni parran dillede gözden gaýyp boldy. Baharyň çyglyja şemaly güýçlendi. Ol Sarwaryň köne kellesiniň ujuny gazap bilen galgatdy. Ak biýzden tikilen giň, uzyn köýnegini biline çolady. Kaka! Sarwar şemaldan goranyp, doly erkege bukuldy-da, dowam etdi. Ak çagba ýetip gelýär. Ana, ana seret! Ol elini günbatara salgady. Faýzy suwly gowany howdana agdardy. Saň gaty bolan birini sag eliniň aýasy bilen söýgetläp dikeldi. Günbatardan abanyp gelen bulutlara ser saldy. Sarwar mamla eken. Çagbaly ýagyş çöle aralaşypdyr. Goja howlukmaç dillendi. Sarwar jan, düýäni çöker-de, urgany ujuna berkit. Batraga ezilmek kyn däl. Guranmak kyndyr. Ataly-ogul özlerini Garybä atanlarynda, ýaz çagbasy Ýagşygulyň oýuna inipdi. Ol tä gün öýleden agýança gowşamady. Faýzy ojagyň başynda tirsegini ýassyga beripdi. Ol açyk gapydan çöli synlaýardy. Birki günlükde öwsen epgekli şemal gumuň barja nemini ýalap äkiden bolsa gerek. Çäge asmandan düşen damjany sokga sorup ýatyrdy. Asla çäge yzgardan-nemden ganarmyka? Ýer aly, ýurt aly diýenleri-dä diýip, Faýzy içini gepletdi. Owgan topragyna bahar çawwasynyň gelşi bir täsin. Dagly ülkede ýagyş duýdansyz gelýär. Asmanyň ýüzünde bulut göründigi daglaryň depesinde gök gürlewügi elhenç gümmürdeýär. Onuň jülgeleri dolan ýaňy ýitmäkä-de çagba başlap, daş-töweregi sanlyja salymda suw sil edýär. Belent baýyrlaryň depesinden bulançak sil suwy şaglap gaýdar. Faýzynyň göz öňünde şol täsin hem ýowuz akym janlandy. Sil suwy ilki ýapylaryň daşly, harsaňly ýüzi bilen aşak indi. Soňra jülgedäki suwly ýaba dolup, towlanjyrady. Esrän iner ýaly owsun atdy. Onuň haýbatly tolkunlarynyň gerşinde siliň badyna gopan otlaryň kökleri, gyrymsyja agaçlaryň şahalary gaýyşyp göründi. Sil suwy bolsa şaglap inip dur. Ol indi ene ýabyň hanasyna syganok. Onuň daşly kenaryndan agyp, almaly baga tarap akýar. Alma agaçlary göz öňüne gelende, Faýzynyň ýüzi açylyp gitdi. Oňa ýigitligindäki hoşwagtlygy dolanyp gelen ýaly boldy. Ol ynha, Safarma pahyr bilen eken alma agajyny synlaýar. Geň galasy zat. Onuň bu bagy gör nähili göresi gelen eken. Onuň gözleri almanyň gyzylymtyl güllerine gör nähili zar eken. Olar Safarmonyň ýaş, juwan Safarmonyň ýaňaklary ýaly al öwsüp dur. Faýz indi demini almaýar diýen ýalydy. Çalarak öňe eglip, gözüniň öňünde gül-pürçüge beslenip oturan agajy doýmaz nazar bilen synlaýardy. Bahar owgan topragyna ýyly, jadyly demini çaýypdy. Jülgäniň göwsünde, baýryň kemerinde biten miweli daragtlar ýazyň mylaýym ýagşyna birgeňsi ýuwunyp, terje ýapraklaryny lowurdadyp otyrdylar. Erik-alça baglary orta ýaşda oýanan hasratly, howurly duýgusy bilen alawlap ýanýan zenan ýaly, pursat saýyn gül-pürçüge beslenip al şapaga bäs edýärdi. Terje tämiz ýapraklaryň lowurdysy, gül-pürçügiň al öwüşgini golaýda seleňläp oturan gaýalaryň tekepbir keşbini ýumşadypdyr. Baharyň jadyly keşbi Faýzynyň çökgün göwnüni giňeltdi. Ol hoşallyk bile dem aldy. Ol diýseň bagtyýardy. Ýakymly görnüş. Süýji ýatlama garaşylmadyk ýagdaýda kesildi. Guýynyň golaýynda takyryk jaňyň tanyş sesi ýaňlandy. Faýzy duýdansyz sese tisgindi. Dikelip oturdy, diň saldy. Ýöne alysarmyk duýgular, Batyragyň ýüregini häli-şindi mynçgalaýan howatyrly tolgunmalar ony basym aýak üstüne galdyrdy. Ol giň-giň ädimläp daşky bosaga çykdy. Ýuwaşja köwsarlaýan çyglyja şemal onuň ýüzüne urdy. Goja bir salym diňşirgende-de töweregine ser saldy. Bulut syrylyp ýagyş bir eýýäm diňipdir. Gün ýaldyrap, öýle ýerinde şöhle saçýar. Çagba bilen ýuwlan gum depeleri bir geňsi gök öwüsýär. Emma tebigatyň röwşen keşbinde gojanyň gözi eglenmedi. Gara öýüň gabat garşysyndaky ýapynyň ýüzünde çörli çopan göründi. Faýzynyň ýüregi bitakat urdy. Ol howatyrly pyşyrdady, Hernä Hudaýym eýgilik bolsun-da. Çopanyň gelşi-hä biwagt. Ýagyş diňip-diňmänkä goýun suwa inmez. Faýzy çörlä tarap täzeden nazar saldy. Onuň gözleri pälwany, ýaş ýigidiň yzyndan çowup gelýän goýun sürüsini agtarýardy. Ýöne gojanyň kütelişen görejine her ýerde şaha getirip oturan sazakdan başga zat ilmedi. Olar indi bir hili öçügsidi. Öňki görk, öňki terlik ýokdy. Olar haýsydyr bir syrly hasrata batan ýalydy. Gysylyp, ýygrylyp otyrdylar. Faýzy kepän dodaklaryny ýalady. Howsalaly dem aldy. Çörli gelýänçä garaşmaga onuň takaty ýetmedi. Öňe gadam urdy. Faýzy Çörli bilen agras görüşdi. Onuň ýüzüne siňňitli seretdi, aladaly dillendi. Çörli, eýgilikmidir? Näme beýle biwagt geldiň-le? Ýagyş batgyn ýagansoň, bu günde ertire-de garaşmandym. Çörli owganly gojanyň tukat ýüzüne şähdaçyklyk bile garady. Eýgilik, Faýzy aga, eýgilik. Ol elindäki köne haltasyny Faýza uzatdy. Hany şu haltany al. Galanynam häki ýyl ojagyň başynda gürrüň bererin. Faýzynyň aýaklary diýen etmeýän ýalydy. Ol henizem bir duran ýerinden butnaman durdy. Çörli gojanyň çyndan howsala düşenini aňdy. Ýürekden ýylgyrdy. Faýz aga, darykma. Hemme zat gülala-güllük. Men ynha, Çörli eli bilen haltany görkezdi. Goýnuň kellebaşaýagyny getirdim. Ýagyşlyja güni häki bir teýlije nahar ýellip geldim. Çölüň howasy birden üýtgedi. Faýza ynjalyk maza bermedik howsala, ýakymsyz howatyrly pikirler ertiriň dumany ýaly eräp gitdi. Gojanyň ümürli ýüzi açyldy. Ol halys ýürekden dillendi, Çörli, sen meniň depämi gök diretdiň. Dogan ornunda gadyr-gymmat goýduň. Ömrüň uzak bolsun, men indi türkmen çölünde çyn hossarly adam hem doganym bar, hem inim bar. Hernä ýamanlyk ýüzüni görmäň doganlar. Faýzy Çörliň ýüzüne garap ötünçli ýylgyrdy. Indi gizläp nädeýin? Gelşiň biwagt bolansoň gorkdum. Gorkmazça-da däl. Hojamyrat bir göwni goçak, gedem baý. Sizem öz mertebesini depeletjek, gep çekjek adam däl, onsoň sözüňiz azaşaýdymyka diýdim. Çörliniň ýygyrt atan solgun ýüzi ýagtylyp gitdi. Faýz aga, sen dünýäniň aladasyny gerdeniňe götermäge taýýar. Ynha, biz üçinem wehimli pikirlere üstüňi basdyrypsyň. Weý, Çörli, aýdýanyň näme? Men saňa gamhorluk etmän kime edeýin? Düýnki gün ýykylara çukur tapman ýörkäm meni gujak açyp garşylan, soňkuja döwüm nany deň paýlaşan sen dälmi näme? Sen häki bir el ýaly nan üçin meni artykmaç alkyşladyň. Çörli sypaýyçylyk ýylgyrdy. Ýüregi rehimli, şepagatly adam her ädimde bardyr. Türkmende-de, owganda-da bardyr. Ynsan bar ýerinde häki haýyr-yhsan bardyr. Dözümsizlik, şepagat bardyr. Ynsan bar ýerinde şerem bar. Gara nebis, zabunlyk, ajy gözýaşam bar. Faýzy ýaraly kalbynda hasrat gopan ýaly, hasylap dem aldy. Adamkärçilik hemme adama berilmändir, Çörli. Faýz aga, ynsana berlen şepagatyň çägi ýokdur. Ýok, ýok, bir näkesiň meni ynjydany bilen adamkärçiligiň, haýyr-sahawatyň öçmejegini bilýän. Faýz aga, sen gaýratly adam. Çörli gojanyň ýüzüne hoş göwünli seretdi. Ýöne häki ir günümizi gijä etmäli, gazan atalaly. Faýzy, Çörli, kellaýagy Pälwan jan bilen bile iýäýmeli ekeniň. Siziňem etli nahara günde ýüzüňiz düşüp duranok ahyry diýip, sypaýyçylyk etdi. Faýzy aga, siz biziň myhmanymyz. Myhmanyň öňüne saçak atmak, hezzet-hormat etmek häki ata-baba gelýän däp. Çörliň açyk ýüzi birden gamaşdy. Mätäç bolsaň, göwnüň islegine görä saçak ýazjak gümanyň ýok. Siziň geleniňize ynha eýýäm bir ýyl boldy. Tutuş bir ýyl müýnli ýaly başymy ýapyryp gezdim. Bu gün welin Taňrym garaşyk etdi. Baý özüne huruşlyk goýun soýduryp, kellaýagyny maňa taşlady. Senem ynha bärik haýdadym. Menem geldim bärik. Kellaýak arassalandy, gazan ataryldy. Çörli ojaga ot salyp oturan ýerinde, Sarwar, sen köşek pälwanyň ýanyna git-de goýunlary guýa tarap sürüş diýdi. Sarwar ses-üýnüni çykarman, ýokarlygyna, pälwanyň sürini bakyp ýören ýerine ugrady. Onuň birneme ysgyna gelendigi görnüp durdy. Ädim urşy haýgallydy, ynamlydy. Çörli oglanyň yzyndan guwançly garady. Faýzy aga, Sarwar-a tüweleme, özüni tutupdyr. Hudaýa şükür, Sarwar jan gün-günden ysgynyna gelýär. Gözleriniň agy durlandy, endamy ýetikdi. Pälwan bilen öwrenişeli bäri oglanyň şähdem açyk, aglap-eňremesem azaldy. Pälwan jan oglançydyr. Pälwanyň göwni açyk. Çaga-da kimiň göwni açyk bolsa, şoň diňe açyk göwünli bilen hemdem. Guýyň oýuna ýakymly ümsümlik aralaşdy. Çölüň arassa çyglyja howasyndan ýaz otlarynyň hoşroý ysy kükräp başlady. Emma Günüň howrunyň artýandygy duýulýardy. Günortadan köwsarlaýan şemal guraksydy. Molla torgaýlar ýygy-ýygydan asmana galyp, özleriniň baky aýdymjyklaryny sanaýardy. Saragtyň sebitlerinde peýda bolan aksowult bulut, Günüň öňüni tutup demirgazyk tarap süýşüp ugrady. Ýagyş suwundan ganan gollarda bolsa durmuş ýene-de möwç urýardy. Agyr süri guýyň oýuna indi. Suwuň ysyny alan goýunlar yzly-yzyna mäleşip howdana tarap eňdiler. Öňden jaňly erkeç loňkuldap barýardy. Onuň ýasy gerşindäki iri çöpürler çagaň gulpagy ýaly galgaýar. Erkeç kellesini gaharly bulaýlaýar. Aýagyna çolaşan goýunlary gazap bile süsýär. Sarwar süriň gapdalyna gelýärdi. Onuň heniz ýadamandygy, şähdiniň açykdygy uzakdan duýulýardy. Elindäki ojar çybyjygyny galgadyp, keýpihonja sygyrýar. Ol başyny dik tutup, töweregine höwesli garaýar. Süri suwlap, gara ýataga tarap süýşensoň, nahar orta alyndy. Saçak başynda gümür-ýamyr edilip, gazanyň boşanam duýulman galdy. Çörli aga ellerini çokaýyna süpürip, Faýza ümledi. Hany onda bir omyn edeli. Faýzy Gurhanyň aýatynyň birini labyz bile okady-da, elini ýüzüne syldy. Soňra Çörlä öz hoşallygyny bildirdi. Çörli, tagam-duzuň üçin Taňry ýalkasyn. Hemmeleňki bile ýalkasyn. Saglykda baryş-gelişmek, nygmat başynda oturyşmak ýene-de nesip etsin, Hudaýym. Hernä şeýle bolsun-da. Sarwar goşa taňkany demläp, kakasynyň öňünde getirip goýdy. Faýzynyň bokurdagy gurap durdy. Ol taňkalaryň birini öňüne çekdi-de, söhbeti özüçe ugrukdyryp goýberdi. Türkmeniň sahawatly topragy bar. Çölünde malyňy bak, düzünde ekin ek, hasyl ýygna. Siz mamla Faýz aga, pälwan duýdansyz ýerden gürrüňe goşuldy. Türkmeniň gözel ýurdy bar. Gyşy aram, bahary ýumşak, tomsy howurly, güýzi bereketli. Ýöne şeýle ýurtda giden halk mätäçlikde ýaşaýar, ejir çekýär. Öýüňden daşaryk çyksaň, ýakymly ses, hoş owaz eşitjek gümanyň ýok. Ýa dürre gamçyň şuwuldysy, ýa-da bir biçäräň ahy-nalasy gulagyňy daglap geçýär. Dogry aýdýaň, pälwan. Faýzy çaýly käsesini eline alyp, sözüniň üstüni ýetirdi. Adamkärçiligi ýatlaýan, ynsana gadyr-gymmat goýýan az. Maldan, baýlykdan, gabahat işden abraý gözleýän bolsa köp. Durmuşda geň galarlyk, aňyrsyna göz ýetirerden çökderräk zatlar kän. Pälwanyň sesi mese-mälim goýaldy. Adam mätäçlik kölüne batdygyça, boýny synyk bolar eken. Mätäçlikde gara ýeriň agramy bar. Faýzy ýadaw dem aldy. Onça nägehan dert gerdeniňden basyp durka, tekepbirlik edip bilmersiň. Belki, agyr günde nalyman, çykalga gözlemek gaýrata galmalydyr. Pälwan iki gojanyň ýüzüne gezek-gezegine çiňerildi. Gojalardan birbada ses çykmady. Faýzy ýüzüniň aşak salyp, iki gözüni elindäki çaýly käsesine dikip, pikirlenip oturdy. Onuň göwnüne pälwan igençli üm atýan ýalydy. Nätmeli? Aýraw bilen atylan üme düşünmedik bolmalymy? Belkem pälwan öz ildeşlerini boýuny synykdygyna ýanyp bişýändir. Her halda bolsa dymyp oturmak gelşiksiz. Ata Watanda durmuşyň biz üçin dowzaha dönendigini, gaýrata galmagyň manysyz ölümden başga hiç zada eltmejekdigini ýatladanyň ýagşy. Faýzy ýüregini bire baglansoň, ýüzüni galdyrdy. Parahat dillendi. Pälwan, biz obanyň mäliginden sütem gördük, jebir çekdik. O tirede şöküminde eden hossarçylygyna bi-ynsap baha kesdi. Gödek güýji öňe sürdi. Faýzy sözüne aram berdi. Özüni jebir eden, ynsanlyk mertebesini depelän adam barada söz açmak goja ýeňil düşmeýärdi. Onuň reňki üýtgäp gitdi. Tenine salnan ýara täzelän ýaly boldy. Ol bir salym ýuwdunyp, örtenip oturdy. Pälwan howlukmaç dillendi. Faýz aga, men size däl-de, öz ildeşlerime igenipdim. Öz ildeşleriňe-de nähak igendiň. Çörli ähmiýetli aljynjyrap, pälwanyň ýüzüne nägilelik bilen garady. Türkmen häki bir Taňra sadyk, ykbalyna kaýyl halk. Ykbalyňa sygynmak ejir çekmek däldir. Pälwanyň gaşlary nägilelik bilen çytyldy. Emma kakasynyň sözüni bölmäge ejap etdi. Çörli käsesindäki çaýdan bir owurtlady-da dowam etdi. Adam doglanda öz ykbaly bilen bile doglarmyş. Onsoň o göwnüne ýakmadyk zady öz durmuşyndan zyňyp taşlap bilmez. Onda adam eneden doganda biçäre-de, ejiz-de. Ýok, adam häki bir ejiz däl, Çörli ynamly gepledi. O güýçli, öz sabyr-takady bilen, Taňra sadyklygy, kysmata kaýyllygy bile güýçli. Kysmatyna kaýyl adam, durmuşyň agramyny, labyryny duýmaz. Ýöne arman şeýtan ugruna gidiläýýär. Pälwan kakasy bilen raýdaş däldigini säginmän duýdurdy. Hojamyrat dünýäň bereketini gysymyna gysýança urupdyr, talapdyr, elini gana boýapdyr. Kysmata kaýyl bolup oturmandyr. Keltelik edýäň, oglum. Hojamyrat il-güne az garaşyk eden däldir. Çörli nadyllyk bilen başyny ýaýkady. Adamyň durmuşy Taňryň merhemetine bagly. Taňry bolsun etmese, musulmanyň perişdesi göterilmez. Pälwanyň dilini tikenli sowal gijetdi. Onda Hojamyradyň perişdesi göterilip, durmuş ýörelgesi özgeripdir weli, oňa talamaga, çapmaga Taňryň özi pata beripdir-dä. Sowal pälwanyň diliniň ujunda näçe pyrlansa-da, ýetginjek kakasyny delil tutaryk bilen gabamagy özüne uslyp bilmedi. Ýüzüni aşak saldy-da, ses-üýnüni çykarman oturdy. Çörli çopan boşan käsesine çaý guýnup gürrüňi geçmişe tarap sowdy. Pälwan jan ýaly jahylkam meňem ganym gaýnap durdy. Garyp günümi häki güýç-gaýratym bilen düzetjek bolýadym. Gündiz diýmän, gije diýmän ýer dörýädim. Mes toprak, daýhanyň maňlaý deri rysgal-bereketiň ýeke-täk çeşmesidir öýdýädim. Ýalňyşan ekenim. Öýli-işikli bolan ýylymyň baharynda ilki doly ýagdy. Soň ýagşa ýazyp, bir gije-gündizläp diňmedi. Häki maýsalap oturan bugdaýlar suwuň içinde çüýredi. Ýer-suwumy satyp, iki aý eklendim. Soňam obanyň baýyndan bir düýäni kireýine alyp, duza gatnadym. Ýöne edenim ugruna bolmady. Goja agraslyk bile dymdy. Geçmişi ýatlamagyň çörlä ýeňil düşmeýändigini oturanlar bada-bat syzdylar. Gojanyň maňlaýyndaky ýygyrtlar gitdigiçe gürelýärdi. Käte bolsa süňňüniň gagşanyny özem duýmaýardy. Neneň duýsun? Goja sowuk mazary boýlap çykyşyny ýatlaýardy. Çörli duz kölünden giç öýlänler çykyp gaýdypdy. Ikindinler iki atly oň öňüni kesdi. Olaryň biri Çörliň döşüne ýarag diredi. Ikinjisi bolsa üzeňňä galyp, tüpeňiniň gundagy bilen onuň gulagynyň ýeňsesine ýelmedi. Ýaş ýigidiň gözünden ýalpa ot çykdy. Soňam älem-jahan tümlüge büreldi. Çörli gözüni açanda, gijäniň gara perdesi ýukalypdy. Asmanda iň soňky ýyldyzlar öçügsi ýyldyraýardy. Ýaş ýigit uzyn gije huşsuz ýatandygyny aňdy. Turjak boldy. Emma el-aýagy gymyldamady. Talaňçylar ony mäkäm saran ekenler. Çörli bir iňledi-de, gözlerini ýumdy. Ol mazaryň gyrasynda ýatyrdy. Ýaş ýigit açlygyň, suwsuzlygyň jebrini çekip ölmelidi. Emma ykbal Çörlä gülüp bakdy. Gün gyzmaka, duzçylaryň bir topary oň üstünden geldi. Çörliň el-aýagyny çözdüler, suw berdiler. Ýöne o wagty bilen özüni rastlap bilmedi. Kellesi gum dykylan ýaly agyrdy, güwleýärdi. Yzyny üzmän saňňyldaýardy. Onuň sarsgynyna ýaş ýigidiň bütin göwresi elenýärdi. Çörli öýüne gelende edil etmişli ýalydy. Ýüzüni galdyryp bilmeýärdi. Ne gepleýärdi, ne-de aglaýardy. Bagryny keçä oýkap, ters täleýine ýanyp-bişip ýatyrdy. Durmuşyň yzly-yzyna uran agyr zarbalary ony gara ýere garypdy. Gymyldaýyn, hereket edeýin diýse, ysgyn-mydary ýokdy. Oýlanaýyn, pikir öwreýin diýse, kellesi pak şänik ýalydy, boşdy, güwläp durdy. Arzuw edeýin, göwün ýüwürdeýin diýse, daş-töweregi tüm-garaňkydy. Älem-jahana näçe nazar salsa-da, yş görnenokdy. Çörli iki gün öýünde güýrünip ýatdy. Üçünji gün baýdan habar geldi. Ol, Düýäni kireýi bilen getirip gowşursyn diýipdir. Çörlüň depesinden sowuk suw guýlan ýaly boldy. Ýatan ýerinde laňňa galdy. Az wagtlygam bolsa, onuň beýnisi durlandy. Öz ýagdaýynyň çykgynsyzlygyna gözi ýetdi. Häzir baý uzakdan yşarat edýärdi. Ertir onuň demir penjesi ýaş ýigidiň demligini gysar. Muňa şek-şübhe ýokdy. Çörliniň onki süňňi birden gawşady. Baýyňka ylgady. Onuň aýagyna ýykyldy. Baý dowamly wagt sesini çykarmady. Ol öz aýagyna ýykylan ýigidi ulumsylyk bilen synlady, sowuk ýylgyrdy. Baý nämä ýylgyrýanyny bilýärdi. Ol çygry dar baýlardan däldi. Onuň nazary-da, akyly-da ýitidi. Baý Çörliň gabsal durmuş bilen başa-baş söweşde ýan berendigini, erkiniň synandygyny bada-bat aňypdy. Göreşde ýeňilen gul däldir. Erki synan guldur. Ykbalyň guludyr. Oňa, Sen biçäresiň, ejizsiň. Seniň ýokaryňda Taňry bardyr, seniň ýazgydyňy çözýän şodur diýseň ýürekden ynanar. Baý bu hakykady bilýärdi. Oňa ýene bir hakykat aýandy, Çörliniň maňlaýyny ýerden götermegi, gabsal durmuş bilen ýene-de bil tutmagy üçin baýyň göwünlik bermegi, umyt bermegi ýeterlikdi. Emma baý ýaş ýigide medet beräýjek, ony galkyndyryp goýberjek ýekeje sözem aýtmady. Oňa galkynan çörli däl-de, boýun synyklyk bilen görkezilen tarapa eňäýjek çörli gerekdi. Baý sözüne öwrüm berjek bolup azara galmady, dözümli gepledi. Çörli, seniň ýazygyň geçerden-öterden agyr. Iner owlak-geçi däl. O giden bir baýlyk. Men seni hökümete tabşyrmaly borun. Baý, rehim et! Çörli üzülendi. Sen düýäňe nyrh kes, maňa-da pursat ber. Men seni razy ederin. Näme, deriňi sypyryp bazara saljakmy? Baý, meniň goşa golum bar. Güýjüm-gaýratym bar, hyzmatyňy ederin. Ara düşen dowamly ümsümligi Saýdy bozdy. Çörli, bu duzly köwde näme hekaýat gopdy? Çörli bolan wakany iki agyz sözde mälim etdi. Hudaý oňyn etmese durmuşyň hözirinden güzaby köp bolar eken. Dogry aýdýaňyz Faýz aga. Meň şo wagtky gözgyny ýagdaýa düşmegimiň häki bir, birje sebäbi bar eken. Olam men Hudaýyň bagş etmedik bereketini güýç bilen, gujur bile aljak bolupdyryn. Ýaradanyň eçilenine kaýyl bolmandyryn. Näme gazandym? Durmuşyň eşretine eňek basdymmy? Ýok. Häki bir öz pälimden tapdym. Şeýle bolmalym-da. Taňry tekepbiri söýmeýär. Faýzy käsesindäki sogan çaýyndan owurtlady. Onsoň bi obaňyzyň baýy garaşyk etdimi? Hawa, baý maňa edi bilen garaşygyny etdi. Ol gartaşan inerine 30 tümen baha kesdi. Hökümete duýdurmady. 30 tümen? Hawa, 30 tümen. Häý, ynsapsyz diýsäni! Faýzynyň gözlerinde gahar şöhlesi oýnaklady. Çörli Faýzynyň gaharly sözlerini eşitmedik ýaly parahat gepledi. Men baý bilen üç ýyl özleşdim. Ekinini ekdim, malyny bakdym. Gara häki bilen agyryşman arany açdym. Ynha indem Hojamyrat baýyň malynyň yzynda. Häki bir Hudaýyň edenine kaýyl bolup ýörün. Senem Faýzy Taňra sygynda geziber. Hudaý sabyr-takatlyny öz merhemetinden kesmez. Çörliň gamly hekaýaty Faýzda eziji duýgy döretdi. Ol esli wagt öz başyndan inen jebir-sütemi ýatlap, derdinip oturdy. Onuň ýüzüniň gany gaçdy. Bütin bedeninde ýiti agyry, tapdan salyjy mejalsyzlyk duýdy. Gojanyň şöhlesi kemelen gözleriniň öňünde Mäligiň birehim keşbi janlandy. Ol Faýza uzakdan haýbat atdy, azm urdy. Birdenem bolsa, Mäligiň gapdalynda daýanykly türkmeniň keşbi göründi. Ol bezemendi. Hileçil nazary sowukdy, gazaplydy. Faýzy ony çen bilen tanady. Ol Çörliniň betbagtçylygyndan nep gören baý bolmalydy. Olar eginlerini deňleşip durdular. Biri owgan, beýlekisi türkmen. Syr-sypatynda hem bir-birine çalym edýän zat ýok. Emma olar Faýzynyň gözüne bir almany iki bölen ýaly meňzeş bolup göründiler. Dogrusy açgözlügiň, sütemkärligiň, zabunlygyň nyşany bolup göründiler. Faýzynyň ýüregi enräp gitdi. Asyl, betbagtçylygyň, zabunçylygyň ýüz keşbi hemme ýerde birmeňzeş ekeni. Owganly goja käsesiniň düýbündäki sowan çaýy göwünsiz owurtlap, içi içki ünji bilen ýerinden turdy. Çörli giç öýlänler örä çykdy. Ertesi gün gyzyp, çöl howur bilen dem alanda bolsa, ol ýanyny ýere berdi. On altynjy bap. Guýynyň başyndaky durmuş indi bozulmaz kada öwrülen ugur bilen akyp ýatyrdy. Owganlylar ir bilen düýäni urgana goşup, guýudan suw çekýärler. Günortanlar baýyň sürüleri inip, suwlaýarlar. Gün öýleden agansoň guýynyň başy ýene çolarýardy. Suwdan galan sürüler bulut süýşen ýaly örä gidýärler. Ýöne owganlylaryň aladasy egsilmeýär. Çünki Hojamyrat baýyň ownukly-irili ýumuşlary tükenmeýär. Owganlylara bu günem dyzlaryny epmäge maý bolmady. Olar gün dogmanka düýäni urgana goşdular. Günortanyň öňüsyrasy Hojamyrat gelip olara odunlyk ojar ýygmagy buýurdy. Talaban ädimini göwnüniň höwesine görä göterip bilýärmi näme? Onuň erki-de, höwesi-de baýyň elinde. Ol ýalkasa talabana ýaz, gargasa gyş. Baýdan mürähet bolmansoň owganlylar günortan çaýyna-da çykmadylar. Gün gijigýänçä odun ýygdylar. Soňra ýene-de düýäni urgana goşdular. Emma bu gezek howdanyň düýbi deşilen ýalydy. Doly gowalar yzly-yzyna agdarylsa-da, ol dolanokdy. Gün aşaklap, gum depeleriniň kölegesi uzady. Howadan gyzgyn howur kem-kemden göterildi. Çölüň üstünden öwüsýän şemaldan ýakym gaçdy. Faýzy muny bada-bat duýdy. Onuň derjirän ýagyrnysy ýakymsyz jümşüldedi. Goja neresse çaga ýaly ýygryldy. Sarwar doly erkegi idip gelýärkä, kakasyny synlady. Argynlyk onuň süňňüne ornapdyr. Tüý basan ýüzi çaňjaryp, kokuşyp durdy. Damarlak elleri ysgynsyz titreýärdi. Şonda-da, ol ysgyn-deramatdan düşendigini ogluna duýdurmajak bolup çalyşýardy. Başardygyndan rahatsyrap dem alýardy. Emma ýadaw beden edim, edem etmeýär. Her sapar suwly gowany çekip, howdana çyka soganda, gojanyň çepiksije göwresi erinýär. Boýnunyň damarlary ýaýyň kirişi ýaly dartylýar. Soňky gowany sowjak bolanda, Faýzynyň injikleri saňňyldap, gözleriniň öňi garaňkyrady. Ol dikelip birini ýazdy. Guşagyny düzetdi. Gursagyny dolduryp dem aldy. Emma nepesi durlanmady. Goja ysgynsyz seslendi. Sarwer jan, bu günlükçe bes edeli, ertir irräk depreneris-dä. Sarwer ses-üýnüni çykarman, doly erkegi urgandan boşatdy. Faýzy ýadaw göwresini aşak goýberip, howdanyň gyrasyna çökdi. Onuň agzy kepäp durdy. Ol howdana elini uzadyp, birki goşawuç suw içdi. Emma sowuk suw oňa şypa bermedi. Ne teşneligini gandyrdy, ne-de ýadaw damarlaryna rahatlyk çaýdy. Goja uludan bir dem aldy-da ýerinden turdy. Sarwar düýäni örä goýberip, agşamyň aladasy bile boldy. Öýde ýer ojakda ot ýakdy, çaý oturtdy. Soňra öýüň düşegini, iki sany boz keçäni daşaryk çykaryp kakdy. Kakasynyň oturjak ýerine ýassyk atdy. Sarwar indi iki eginden dem alyp oturan öňki halsyz gurbatsyz Sarwar däldi. Ol türkmen çölünde eýýäm bäş bahar garşylaýardy. Yzygiderli zähmet onuň ýaş bedenini ir taplapdy. On bäş ýaşynda oglunyň çökgün göwresi doluşypdy. Iki çigniniň eti bekäp, döşi eginleri giňäpdi. Häzir ol on ýedini arka atypdy. Sarwar syr-sypat jähetden kakasyna meňzeýärdi. Dogumly tegelek ýüzi, ýanyp duran goçak gözi, ýaraşykly murty ilki nazardan ünsüňi çekýärdi. Ýigidiň boýy uzyndy. Göwresi hut gurşundan guýlan ýaly dykyzdy, berdaşlydy. Ol iner ýaly çydamlydy. Ejir baryny görse-de, ýaýbaň eginleri gysylmazdy. Sarwar Faýzynyň lagşan göwresine söýget berýän sütündi. Ataly-ogul agşam çaýyny öňlerine alanlarynda garaňky gatlyşypdy. Ýöne Faýzy çaýyny dik oturyp içmäge ýaramady. Ol ilki ýanyny ýere berdi. Ynjalmady. Iki egni edil bognundan ýazan ýaly aşak sallanyp düşüp gelýärdi. Goja ýyly oýluga girmese, Argyn göwresiniň rahat tapmajagyny aňdy. Ol kän bir ikirjiňlenip oturmady. Ýassy namazyny okady-da, başyny ýassyga goýdy. Gije ýarymdan agdy. Howanyň çyglylygy artdy. Faýzy muny oýlugyň arasynda ýatyrka duýdy. Gojanyň eti çekilen baldyrlary sarkyrdy. Agaç ýaly gatan bili tyg urlan dek yza tartdy. Ol arkanlygyna ýataýsa, bilindäki agyry gowşaýjak ýalydy. Ýöne arkasyna öwrüligi demini ýygjam almaly bolýardy, oňa howa ýetmeýärdi. Diňe sag egnine öwrülensoň gojanyň demikmesi galýardy. Faýzy wagtal-wagtal diňşirgenip, öýüň saň böwrüne seredýärdi. O ýerde Sarwar süýji ukuda ýatyrdy. Ýigidiň dem alşy rahatdy. Ol käte arkasyna agdarylanda ýeňiljek hor çekýärdi. Ýaşlygyň gadyry bir başgadyr-la diýip, Faýzy ýatan ýerinde içini gepletdi. Başyňy goýdugyň uklarsyň. Dünýäň ähli dert-aladasyndan wagtlaýynça dynarsyň. Sen bolsaň ynha iki ýana urnup ýatmaly. Goja uludan bir demini aldy. Ah, garrylyk, derdiň ýamana sen ekeniň. Ýagty ýalançyda seniň derdeseriňi ýeňletjek zat ýok. Garrylyk Faýzynyň üstüne öz labyryny ymyklatypdy. Ol indi ömür ýoluny ýygy-ýygydan ýatlaýardy. Ine, häzirem türkmen çölüniň degresinde köne oýlugy dolanyp ýatyşyna, geçmişiň çaň basan sahypalaryny agtarýardy. Beýle-de bir täsin zat bolar oguşýa. Faýzy 63 ýaşy arka atypdy. Emma ýagty ýaransa-da, şonça ýyl ömür sürse-de onuň durmuş ýoly günortanyň kölegesi ýaly kelte ekeni. Ol sanly salymda gojaň göz öňünden geçdi duruberdi. Özem juda kötel, onda hupbatly öwrümler, jebirli şykgytlar, zäk ýaly ajy pursatlar sanardan kän bolup çykdy. Faýzy öz juwanlyk ýyllaryny kän bir ýatlamaýardy. Onuňam özüne ýeterlik sebäbi bardy. Adamynyň kalbyndan höwes, ýüreginden hyjuw öçende, juwanlygyň ýakymly pursatlaryny ýatlamak gerekmejek bir zada öwrülýär eken. Kör adam algyr okara gözi. Nurana göreji taryplaýan mukamy diňläp lezzet almaz. Faýzy merhum aýalyny häli-şindi ýatlaýardy. Safar onuň ýogalanyna bäş ýyl geçenem bolsa, gojanyň ýüregine düşen ýara könelmeýärdi. Safar agyr hupbatly derde sataşdy. Ol ilki-ilkiler kynlyk bilenem bolsa düşeginden turardy. Ysgynsyz göwresini süýräp ojagyň başyna barardy. Çaý goýardy, gap-gaç ýuwardy. Käte bolsa, oturan ýerinde Sarwaryň ýyrtylan geýimlerini ýamardy. Näsag zenan öz bedeniniň gar ýaly eräp barýanyny duýýardy. Ol ýygy-ýygydan işigi açyp, daşaryny doýmaz nazar bilen synlaýardy. Soňra perişan dem alyp, özüniň çöp ýaly goşaryny hasratly tolgunma bilen sypardy. Şo pursatda onuň ýüzünden ruhy öçerdi. Gan-petsiz dodaklary titrärdi. Umyt, şatlyk, gam-gussa hemişe bile, deňleşip ganat kakýan bolsalar gerek. Saparuma her gezek başyny galdyryp, ojagyň başyna geçende, umydygärlik bilen pyşyrdardy. Hudaýa şükür, bu gün başymy galdyrdym. Hudaý garaşyk etse basym nan-çaýyma ýararyn diýerdi. Emma ertir o biçäre ýene-de ýanyny ýere berýärdi. Onuň halynyň agralandygyny keşbinden aňaýmalydy. Ýüzünde gan-pet ýokdy. Gözleriniň şöhlesi solgundy. Onuň nazarynda höwes-howur ýokdy. Näsag zenan nil ýaly gögeren dodagyny ysgynsyz gymyldadýardy. Emma sesini çykarmazdy. Ol öz derdini özi çekerdi. Faýzy aýalynyň haldan düşüp ýatanyny görende, hasrat bilen başyny ýaýkardy. Dagdan getiren derman otlaryny gaýnadyp içirerdi. Ýöne yhlasy ýerine düşmeýärdi. Keseliň köki zenanyň ýüregine, bütin bedenine ýaýran bolara çemeli. Derman otlar, perzent mähri, är mylakaty o derdi dep ederden ejiz gelýärdi. Saparma ölmezinden sanlyja sagat öň emedekläp içki bosaga bardy. Iň soňkuja güýjüni jemläp gapyny açdy. Daşaryk ser saldy. Oba asudady, çolady. Uly-kiçi gün-güzeranyň aladasy bile gümrady. Faýzy bilen Sarwaram ekin üstündedi. Olary Safar monuň özi iberipdi. Işlemeseň, dişläre zat ýokdy. Obanyň sus keşbi Safar mony darykdyrmady. Ol ýaňy-ýakyndan bäri özünde geň bir islegiň dörändigini duýýardy. Onuň ýeke bolasy, asuda terkidünýä halynda oturasy gelýärdi. Ýap-ýaňylaram goňşy-golamlary gapysyndan gelse, halyny sorasa, derdi ýeňlän ýaly bolýardy. Indi weli ol duýgudaşlykdanam, Ýagty ýalançydan hem iripdi. Obanyň günbatar çetinde dagyň belent gerşi howalanyp otyr. Şo gerşiň aňyrsynda Safar monuň obasy bar. Gulpagyny tasadyp ylgan ýodalary, uly gyzka suw daşan çeşmesi bar. O ýerde gojaman çynar, onuň gyzlyk arzuwlarynyň baky şaýady bar. Serine juwanlyk ýelgini uranda Safar mo çynaryň ýanyna ogrynça gelerdi. Onuň gasyn-gasyn gabaklaryna terje ýaňagyny goýup, gozgalaň tapan ýüreginiň urgusyna diň salardy. Saparma obasyny höwes bilen, lezzet bilen ýatlardy. Gojaman çynary, belent gaýany, gazaply keşbini göz öňüne getirerdi. Agşam şapagy çaýylanda gaýanyň tutuk keşbi ýumşap, al öwserdi. Saparma bu täsin görnüşi synlap doýmazdy. Hyýalynda özüne mährem bolan zatlaryň hemmesini ezizläp bagryna basardy. Häzir welin, häzir dogduk obanyň mährem keşbi, al şapak gojaman çynar, Bulaň hiç biri nähoş zenanyň göwnüni galkyndyrmaýardy. Gün aşaklady. Onuň gytyk şöhlesi agaçlaryň arasyndan geçip, Safa ormanyň ýüzüne düşýärdi. Obany büräp oturan bagdan hoştap ys kükreýär. Dup-dury asmanyň ýüzünde bir bölek akja bulut, höwründen azaşan guw ýaly şemal ugruna gaýyp barýar. Miweli agaçlaryň gökje ýapraklarynyň arasynda ýabany bal arylary wyzzyldaşýar. Olar şirelije gül täjini agtaryp üznüksiz uçýardylar. Emma gül täji öz gysga ömrüni paýawlapdy. Agaçlaryň şahalarynda kinniwanja naýçalar düzüm-düzüm bolup görünýär. Olaryň uçlaryndaky gül okarajyklary mürşerip solupdyr. Günüň gijigendigini syzan serçeler topbak-topbak bolup agaçlara siňýärdiler. Olaryň kä şadyýan, käte howsalaly jürküldileri gitdigiçe gowşaýardy. Gün dagyň gerşinden aňryk sallandy. Onuň gyrmyzy şapagy soldy. Küren obany goltugyna gysyp oturan jülgäni tümlük örtdi. Durmuşyň gündiz badaryn akymy haýallady, emma tebigat. Ol henizem täsin seslerden, jadyly owazdan doludy. Onuň tämiz, kuwwatly akymy gowşamandy. Ýöne bu baky akym Safar monyň nazaryna ilmeýärdi. Faýzy işden gelende gün ýaşypdy. Ol Safar monyň içki işikde oturanyny görüp begendi. Oňa duýgudaşlyk bilen söz gatdy. Safarmo, tüweleme, kelläňi galdyraýdyňmy? Işigiň agzynda oturypsyň, hernä üşäýmeseň biridir. Safar monyň gan petsiz dodaklary ysgynsyz gymyldady. Faýzy oň jogabyny aňşyrmady. Dertli zenanyň dili basykdy. Goja ýakymsyz tisgindi. Aýalyny siňňitli synlady. Agyr dert. Safar onuň ýaraşykly keşbini, ol Faýzdan 25 ýaş kiçidi. Özgerdipdir. Ýüzünden nur gaçypdyr. Gözüniň sarymtyl öwüsýän agynda ozalky ýiti şöhle, janly uçganaklama ýokdy. Häzir barha goýalýan garaňkylyga parhsyz garap oturan aýal, ýap-ýaňyram şadyýan, näze baý Safarma meňzemeýärdi. Faýzy aýalyny göterip ýerinde ýatyrdy. Pelteli çyrany otlady. Ojakda ot ýakdy, çaý goýdy. Safarmo gymyldaman, ýokardan seredip ýatyrdy. Çyra onuň saralyp solan ýüzüni, owasyna çöken gözlerini öçügsi ýagtylandyrýardy. Näsagyň dem almasy birden agraldy. Faýzy allançigsi bolup aýalynyň başujunda çökdi. Howsalaly dillendi, Safarmo, halyň niçik? Näsagdan ses-seda çykmady. Sarwar işden gelende ejesi pessaýlapdy. Ýaş oglan onuň ysgynsyz elini aýasynda gysyp, Eje diýip özelendi. Emma Safar onuň gabygam tirpillemedi. Ol ýagty dünýäde özüne mährem bolan ähli zatlardan arany açypdy. Safar ony obanyň demirgazyk çetindäki gonamçylykda jaýladylar. Wagtyň geçmegi bilen çöküşip, üstlerine ot biten mazarlaryň gapdalyndan ýene bir tümmek güberilip galdy. Ondan öl gumuň ysy kükäp durdy. Faýzy mazaryň başynda uzak wagt oturdy. Göwnüme bolmasa ol öz ýüreginiň howruny Safar monuň mazaryna siňdirmäge küýlenen ýalydy. Sowuk tümmegi yzyny üzmän sypalaýardy. Safar mo ýeter-ýetmez durmuşdan hiç wagt zeýrenmedi. Onuň Men pylan zady iýäýsem diýip, göwün edenini Faýzyň ýadyna düşmeýärdi. Şonda-da Safar monuň kanagatlylygy, garyp oňňudyna kaýyllygy Faýzyny müýnrügedýärdi. Belkem ol Faýzynyň onsuzam ýürek daglaýjy ýagdaýyny agraltmaýyn diýip dymandyr. Wah, Safarym o dirikä tagamsyz durmuşdan zeýrenen bolsady. Täzetiň şorja çorbasyny göwün isläp dillenen bolsady. Onda Faýzy Aýalynyň yraýyny ýykmazdy. Bergä-borja batardy, ýöne Safarmy ony hoşnut ederdi. Onda ýanýoldaşynyň ölümi gojany beýle dynuwsyz örtemezdi. Ölüm ýarasam wagtyň geçmegi bile könelişerdi. Şol hasratly günden bäri dogry bäş ýyl geçdi. Ýöne Safarmy Faýzynyň göz öňünden gitmeýärdi. Goja aýalyny mydama ölüm ýassygynda görýärdi. Şo guran beden, halsyz göwre, owasyna çöken şo mährem göz mäzleşen göreçler. Gojanyň göwnüne olar igençli garaýan ýalydy. Saýdy ýüreginde dykyn alyp duran gussany, hasraty gowzatmak üçin, öz janyna agram salýardy. Ýekeje pursadam işsiz oturmazdy. Edere iş tapmasa, guýynyň oýundan birki ýapa aşardy-da, odun ýygardy. Ol tä ysgyndan gaçýança işlärdi. Emma ýüregini paralaýan hasrat egsilmezdi. Ezýetli ýatlamalar Faýzyny halys ýordy. Ol daňa ýakyn gözlerini ýumdy. On ýedinji bap. Çörli Ýagşygula gaýdyp gelýärdi. Paý-pyýada gelýärdi. Çopan ýadawdy. Ýygy-ýygydan aýak çekip, demini dürseýärdi. Donunyň syýany bilen derjirän ýüzüni süpürýärdi. Ol häzir durşy bilen gözdür gulaga öwrülip, ýakyna-uzaga ser salýardy, diňşirgenýärdi. Gojanyň göwnüne pälwanyň Kaka diýen begençli sesi duýdansyz ýaňlanaýjak ýaly bolup durdy. Emma töwerek-daş dymýardy. Giden çöl çägeden göterilen howruň sarymtyl perdesiniň astynda irkilip ýatan ýalydy. Goja diňe öz ýüreginiň takatsyz gürsüldisini eşitdi. Onuň gözüniň öňünde bolsa 20 gün mundan öň bolan waka janlandy. Çörli Faýzy bilen kellaýagyň çorbasyny iýen güni endamynyň ýakymsyz jümşülleýändigini syzypdy. Emma syr bermän örä çykypdy. Ertesi günortana ýetip-ýetmänem goja ýanar ot bolup ýatyrdy. Köne dert ysytma çopanyň başynda ahyrzaman bolup durýardy. Ol kä samraýardy, käte huşundan gidýärdi. Hojamyrat goşa gelende Çörli ýaňyja huşuna gelipdi. Onuň halynyň agyrlygy, gitdigiçe darykýanlygy görnüp durdy. Hemişe sypaýyçylykly, takatly goja bu gezek salam-helikden öňürti derdi barada söz açdy. Baý, nägehan dert ýene gaýtalady. Şu gezek gaty aljyradýar. Maňa hossarlyk et, häki oba aşyr. Ol dodaklaryny ýalap, ysgynsyz dowam etdi. Hak heşdeginem eçileniňi öýe gowşur. Goja kynlyk bilen ýuwdundy. Bolmasy bir iş bolsa. Kakasynyň soňky sözlerini eşiden pälwan bütin durky bile elendi. Dyzyna çöküp, kakasynyň egnini gujaklady. Kaka! Ýaş ýigidi gözýaş bogdy. Ol öz ejizligine, kakasynyň derdini ýeňledip bilmeýändigine şeýle bir gyýylýardy welin, göýä özi-de ysytma tutan ýaly galpyldap örtenip otyrdy. Hojamyrat Çörliň gözlerine dikanlap seretdi. Hemişe hoşamaý garaýan gözler häzir solgundy, biynjalyk agyp dönýärdi. Baýdan birbada ses çykmady. Garry çopanyň derdi, towakgasy ony çyndan pikire batyrypdy. Gojany oba aşyrjak bolsaň, onlarça çopan çolugy öz başlaryna taşlap gitmelidi. Olaň ynama kast etmejegine kim güwä geçer? Belki olaň içinde Hojamyradyň çölden saýlanlaryna garaşyp ýatany bardyr. Bu pikir kellesine gelende, baýyň ýüregi takatsyz urdy. Ol aýgyt bile içini gepletdi. Ýok, çopan. Her başyň öz derdi bardy. Sen öz derdiňi özüň çek. Gitseň, ak ýol. Eşege mün-de gymyldaber. Çemçeläp ýygnan zadyňy bigäne adamlara ynanmak, çanaklap dökdürmek, bi boljak zatmy eýsem? Men mal-garadan aýrylyp bilmän, Maýa ýaly gelniň howurly gujagyny sowutdym ahyryn, Hojamyrat. Ýazgaryjy bir ses baýyň içki oý-pikirini böldi. Sen pähim kyl. Seniň öňüňde küren obanyň sarpa goýýan adamsy urnup ýatyr. Ol ýaş juwanyň ýanynda-da, sabyrly-takatly gojalaryň arasynda-da agramly adam. Beýle adamy hossaly gününde ýeke galdyrmak, rehim-şepagatdan kesmek, bi il-gününden araňdaky köprä palta salmak ahyryn. O köprä sarsgyn bereniňden, ýylanyň guýrugyny basanyň müň paý gowy ahyryn. Makul gep. Baý rahat dem aldy. Çörli üçin töwekgelçilik etseňem bolar. Baý tiz pähim töwekgel adamdy. Emma ol hiç wagt köre-kör töwekgelçilik etmezdi. Nyşana mazaly çenäp atardy. Ol häzirem öz töwekgelçiliginiň ýerine düşjegine gözüni ýetirdi. Çörli ýagşylygy ýanaşdyrjak adam. Ol otursa-tursa, baýyň eden ýagşylygyny ýatlar. Oňa alkyş okar. Sarpaly gojanyň alkyşy Hojamyradyň öňünde onlarça adamyň ýürek gapysyny açar. Onlarça adam onuň garaşykly, rehimli adamdygyna ynanar. Il-günüň ynanjy, alkyşy goýany ýerinden süýşürer. Çörli aga, Hojamyrat çopanyň gapdalyna gyzyny etdi. Sen darykma. Ysytma seniň öwrenişen derdiň ahyryn. Çopan halsyz dillendi. Şu gezek gaty darykdyrýa. Sen meni Faýzy bilen oba iber, düýe berseň bolar. Faýzy bilen? Hojamyrat amatly çykalganyň tapylanyna begendi, emma syr bermedi. Çopan, men seni özüm oba eltip gaýdaryn. Ýok, baý. Maldan, aladadan aýrylmak saňa kyn düşer. Gözel göwnüň, obada Merdana aýt, goý ol saňa iki öweç, bir put un bersin. Bir put un? Meniň senden häki un algym ýok ahyryn. Hojamyrat çopanyň begençden, tolgunmadan doly sözlerini eşitmedik ýaly parahat gepledi. Emgegiňi irip, dertden saplansaň, günübirin gelginiň. Oňa çenli sürä pälwan göz-gulak bolar. Baý, pälwan jan entek oglandyr, sürini ýeke eýgermez. Eýgermese ýanyna adam goşaryn. Bize eden garaşygyň Alladan gaýtsyn. Pälwan jany gözden salmagyn, baý. Sen ondan ýaňa arkaýyn bol, pälwany gözdenem salman, hemaýatam bererin. Biziň hemmämizem bir daragtyň pudaklary ahyryn. Taňry ýalkasyn, baý. Sen meni häki uly gaýgydan dyndardyň. Baýyň kakasyna eden gamhorlugy, ony özüne garyndaş saýmagy pälwana ýiti täsir etdi. Ýaş ýigidiň derdi-hasraty ýeňledi. Ol baýa guwanç bilen garanyny duýmady. Ony alkyşlamaga hyýallandy. Emma birden burç ýaly gyzardy, yza tesdi. Baý barada eden ýakymsyz pikirleri, köp mertebe gaýtalan ýazyklaýjy sözleri ýadyna düşdi. Utandy, ökündi. Çörli pälwanyň kalbynda gat basan duýgynyň, baýy ýazgarmagyň, ony hilegärlikde, ýowuzlykda aýyplamaklygyň ertiriň dumany ýaly erändigini bada-bat syzdy. Goja ogluna manyly garady, emma sesini çykarmady. Ýöne pälwan kakasynyň dile getirmedik sözlerini onuň garaýşyndan aňdy. Gojanyň hoşallyk bilen garaýan göreçleri, Balam, men saňa häki aýtdym ahyry. Hojamyrat yhlasa gadyr goýýan adamdyr. Garaşyklydyr, dözümsizdir diýip, sen teý ynanmadyň. Ynha indi baýyň garaşyklylygyny gözüň bile gördüň. Ýazgarmaga howlukmaly däldir diýýärdi. Çörli bu sözleri köp gezek gaýtalapdy. Özem o sözler gojanyň kalbyndan sowup gaýnap çykýardy. Kakam hak gözünden urýar eken diýip, ýaş ýigit doga sanaýan ýaly içinden telim sapar gaýtalady. Onuň göwnüne şu pursatdan başlap ýedi yklym Hojamyradyň garaşyklylygy, rehim-şepagaty bile gurşalyp alnaýjak ýalydy. Hojamyrat Çörli çopany şo gün Faýzy bilen oba aşyrypdy. Çörli belent syrgynyň depesine dyrmaşanda, demirgazyk taýdan uly çaýkel uçup geldi. Guşuň ganaty mazaly bekän bolarly. Ol golaýda Çörli çopanyň barlygyndan üýşenmedi. Garamtyja selniň düýbünde oturan alakany gördi-de aşak indi. Guş şeýle bir okgunly inipdi welin, alaka oturan ýerini gozganmaga ýetişmedi. Çaýkel ony penjesine gysyp, ýiti çüňki bilen kellesini pytratdy. Wagşy guş awuny penjeledi-de, depäniň üstüne gondy. Soňra alakanyň ýumşajyk derisini gazap bilen çekelemäge başlady. Çaýkel öz pidasynyň etini onuň ýylpyldap duran tüýi bilen bile ýuwudýardy. Guşuň egri çüňkünden seçelenýän gan damjalary bolsa ýaz otlarynyň ýapraklaryny petir bezän ýaly bezeýärdi. Çopan Çaýkeliň uçup gelşini-de, onuň alakany çokalap başlanynam gördi. Gojanyň ýüregi ersip gitdi, derdi goşalandy. Ol ýangynly gepledi. Bolsa-da, bi dünýäň binýaty gana eýlenip, Tutulan ýaly häki haýwan-u, ynsan parhy ýok, güýçli talamaly, rüstem ejizi tary-mar etmeli. Zabunlyklary Hudaý-a görýändir öz-ä. Garry çopan kynlyk bile ýuwdundy. Onuň maňlaýyndaky gasynlarynyň sany mese-mälim artdy. Uzak ýol külterlendi. Çörli Ýagşygulynyň beýigine çykyp aýak çekdi. Guýynyň oýuna ser saldy. Hemme zat öňki-öňkülikdi. Şol bir suwly howdan, şol gara öýler. Üýtgän zat ýokdy. Adamlaram şol adamlardy. Anha, pälwan süriniň içinde aýlanjyrap ýör. Faýzy ojagyň başynda gogudaklaýar. Sarwar şepeginiň bagjagazyny işýär. Dürli millet bir kysmat. Hemmesi elgarama, mätäç. Hemmesiniň ýüzi salyk, sulhy öçük. Töweregine höwesli garaýan ýok. Belkem, göwün ýüwürmäge. Olara mejal galan däldir. Şörlini birbada hiç kim görmedi. Ol ojagyň başyna bardy-da, ardynjyrady. Faýzy ses gelen tarapa öwrüldi. Çörlä gözi düşende bolsa, gujagyny giňden açyp, ony üç gezek bagryna basdy. Çörli çopan, dogan sag-aman aýak üstüne galdyňmy? Şükür Hudaýa, özüň niçik, häki sag-salamatmysyň? Iki goja ine ganalykda soraşmaga pursat bolmady. Ilki Pälwan, soňra Sarwar gelip, Çörli aga bilen elleşip görüşdiler. Çörli bosagadan ätlände, Hojamyrat goşa ýassygy ýaplanyp çaý içip ýatyrdy. Ol çopany görüp agraslyk bile ýerinden turdy. Elleşip görüşdi. Bo-how, çopan, salowmaleýkim. Sag-aman aýak üstüne galdyňmy? Baý öňki ýerine ornaşdy-da, dowam etdi. Geleniň gowy boldy. Baryp habaram tutup bilmedim, malyň aladasyna özüň belet ahyryn. Aladaň ýetikdigini bilýän baý. Şoň üçinem hälki halymy soradyň, soramadyň diýip, göwün kine-de edip duramok. Kine etmeseň gowy-da, çopan. Baý çaýyny owurtlady-da, Çörliniň ýüzüne dikanlap garady. Emgegiň irip köne dertden saplandyňmy ýa-da ýüregiň çöli küýsäp gaýdyberdiňmi? Dert bilenem baý 20 gün çörňeşdim. O süňňümden çykyp gitmese-de birneme aýňalyp ugrapdym. Tebibiň emleriniň nepi degip başlapdy. Goja golaýynda ýatan ýassygy tirseginiň aşagyna çekdi-de gyşardy. Ol gaty ýadandygyny indi duýdy. Endam jany owram-owram bolup gelýärdi. Çopan ysgynsyz dowam etdi. Seň iberen öweçleriň birini soýup, hurş edindim. Ikinjisinem häki baga bakyp otyrdym. Eti-ýagy dolaşda sataryn, geýim-gejim alaryn diýip öz ýanymdan göwün üwürdýärdim. Umydymam puç boldy duruberdi. Hojamyrat Çörlüň ýüzüne aňmazlyk bilen garady. Emma sesini çykarmady. Goja dowam etdi. Öten agşam däl-de, öňki agşamdy. Häki wagt ýary gijeden geçipdi. Ilki atyň aýagy dükürdedi. Soň goýun mäledi. Ynjalygym gaçdy. Gyra-dara ýerimden turup, daş çykdym, Kimsiň? diýip gygyrdym. Ses beren bolmady. Diňe öýümden ara açyp barýan iki atlyny görüp galdym. Çörli kynlyk bile ýuwdundy. Baryp, häki agyla ser saldym, soň elim bilen gazygy barladym. Ýüregim jigläp gitdi. Gazyk boş ekeni. Atlylaryň ikidigini anyk saýgardyňmy? Atlylar ikidi. Aý entek ýaşmandy, olaň sudury aýyl-saýyl görünýärdi. Ertir turup yz çalan bolmadymy? Ir bilen häki adam bary gapyma geldi. Kim gynandy, kim ogurlyga nälet okady, ýöne yz çalan bolmady. Yz çalmagyň hajatam ýokdy. Atlylar göni jeňňele tarap gidipdiler. Adamlar şondanam çen tutdular-da, dagadylar. Kimi sakladylar? Baý käsesine çaý guýup çörlä uzatdy. Goja käsäni göwünjeň aldy-da, Il-güne häki Sylapdan görýä. O gün Gün batar-batmazda biziň golaýymyzdan geçip gidipdir, diýdi. Oba aralaşan bolsa, girjik ajalyna el bulapdyr-da. Ajalyna el buladymy, päli azdymy, men onçasyny-a bilmedim, ýöne o meni aňňalak gapdyryb-a gitdi. Çörli çaýyndan işdämenlik bilen owurtlady. Indi baý häki özüň gaýrata galyp hossarçylyk edäýmeseň, ýagdaý ýokdur. Ýyl boýy çekiljek azabyň ýary puç boldy. Özümizem ýalaňaç galdyk. Garaz, ejiz bolsaň häki, eşret-ä az. Ejize eşretiň ýokdugyny men bilýän, çopan. Adamlary güýç mugura getirer. Ynha indi bäş ýyldyr obadan mal ogurlanan däldir. Adamlaram, mallaram aga ýana gidendir. Baý gaharly ardynjyrady. Görýän weli girjigiň teninden meniň gamçymyň awusy öçüpdir. Zyýany ýok, çopan. Men henizem öňki Hojamyrat. Meň henizem golum güýçli. Sen iki gün tagapyl et. Sylap seň goýnuňam eltip berer, aýagyňa-da ýykylar. Belki, şeýle bolsun-da, baý. Belki, ýanyp duran ýüregim köşeşsin-dä. Köşeşer. Baý tirsegini ýassykdan göterdi-de dik oturdy. Men şu gün oba atlanaryn. Oba atlanaryn? Onda menem häki saňa goşulaýsam boljak ekeni. Ýok, çopan. Baý sagynman jogap berdi. Sen Ýagşygulyda gal. Baý, men guýuda aýtdyrmanam galardym welin, çopan weliň goý. Hojamyrat gojaň sözüni aýgytly böldi. Ynha obadan paý-pyýada gelipsiň. Munça menzil sökmäge ýaran adam, guýyny saklap ýatmaga-da ýarar. Baýyň äheňi sowukdy, hökümlidi. Onuň derjiräp duran ýüzi ümürlendi. Maňlaýynyň ýogyn damarlary ýellendi. Öz jogabynyň baýda hoş duýgy döretmändigini çopan aňdy. Öz-özüne igendi. Çörli, beýle gadyr bilmezlik etdiň. Baýyň yraýyny ýykdyň welin garrap akylyň azaşyp ýörmükä? Onuň goldaw-söýgeti bolmadyk bolsa, ykbal ýüküniň labyry seni bireýýäm maýrardy. Keltelik etme, çopan. Goja başyny galdyrdy. Baýyň ýüzüne mylaýym garady. Hojamyrat, maňa näme ýumşuň bar? Baýyň ümürli keşbi az-kem ýumşady. Çopan, bu ýerde biriňe agram salyp etmeli iş ýok. Ine, şu zatlary. Baý elini öýüň içine aýlady. Merdan obadan gelinçä göz-gulak bolsaň bolany. Onsoň taýagyňy al-da süriň yzyna düşüber. Çörli, garyň içinde hatarlanyşyp duran unly, çaýly çuwallara, baslygyp ýatan geýim-gejimlere bir howa nazar aýlatdy baýa ýüzlendi. Hojamyrat, bi baýlyk bereketiňe häki owganlylaram göz-gulak bolardylar ahyryn. Owganlylar? Baý birden ot alyp gepledi. Heý, owganlylara-da munça bereketi ynanyp bolarmy? Çörli gürrüňdeşiň ýüzüne aňyşmazlyk bilen garady. Faýzy bi häki ynsaply, pespälli adam ýaly-la. Namazly, orazaly. Ýok, Hojamyrat, ol haram nan iýjek adam däl. Çopan seň şo sadalygyň-da. Heý, owganla-da bir ynsap bolarmy? Pespäl bolarmy? Hojamyrat Çörliň ýüzüne nägilelik bilen garady. Ony gepletseň, men ynsaplydyryn diýer, kasam içer, sähel ahmalyna galsaňam hyýanat eder. Sen muny indi görmeli, indi eşitmeli däl ahyryn. Baý, häki bir näkes ogurlyk edipdir diýip, giden halka gara sürtmek bolmaz ahyryn. Çörli maňlaýyna inen derini aýasynyň ýeňsesi bilen syrdy. Ondan buýanam, hany aýt, iki ýylda Faýzyň aýagyny gyşyk basanyny gördüňmi? Baý ýaňsyly güldi. Guýuda men ýa-da Merdan direnip durkak, ol aýagyny gyşyk basmaz. Owganda akmak däl, olar garaşmagy, pursat aramagy başarýar. Onçaklysyny bilmedim, çopan nägile gepledi. Meň-ä häki Faýzydan ikilik gören ýerim ýok. Emma men owganlardan ikiligi göre-göre gelýän. Baý çopana owsun atyp gepledi. Sen öz göwnüňe osma-da, işiňe jür bol. Bolýa, baý. Çopan uludan demini aldy. Ýöne erbetligiň gyrasynda görünmedik adama müňkür bolmak, bi häki özüň ýaly döwletli sahawatly adama gelişmez. Çopan! Baýyň sesi zarplandy. Adamlara aşa ynanmaklygyň ahmyra goýaýýan ýeri az däldir. Özüň pikir edip gör. Pendi çölünden Owgana tarap niçeme goýun sürüldi. Niçeme adam ýer garbap galdy. Betpällik, hyýanat bu günem ynsanyň durmuşyndan göterilip giden däldir. Ertirem göterilmez. Çörli çopan sesini çykarmady. Ol diliniň keltedigini aňýardy. On sekizinji bap. Perman baý ak öýüň töründe goşa ýassyga tirsegini berip ýatyr. O maksadyna ýetipdi. Sakar dor onuň ýatagynda kişňeýärdi. At ýatagynyň üýtgänine kine edýän ýalydy. Onuň uly goňras gözleri gaharly agyp dönýärdi. Müji kellesini ýygy-ýygydan silteleýärdi. Bedew öňünde goýlan durnagöz suwa-da, gülli körpä-de meýil etmedi. Perman Sakar doruň öýke ynjysyny duýmady. Baý häzir öz ýeňşiniň lezzetiniň gany içýärdi. Onuň gysylan kalby ynjalypdy. Ýüregi ýene-de buýsançly urýardy. Ol höwes bilen, lezzet bilen göwün ýüwürdýärdi. Ene baý ýene Mänäniň ulusyny-kiçisini toýa çagyrýar. Uly aýlawa baýrak goýýar. Sakar dor Tejenden, Çäçeden gelen atlar tozana garýar. Hemmeler Permany gutlaýar. Ilki bilenem baýy tejenli garry seýis mübärekleýär. Baý ol seýse ulumsylyk bilen garaýar. Gyjaratly ýylgyrýar. Kimdir biri nägile seslenip, baýy habardar edýän ýaly boldy, Perman, sen ýeňiş toýuny irräjik toýlaýan-a dälsiň-dä? Ata-da buýsançlydyr. Ol atyny giderenden diriligine göre girenini gowy görer. Çille mesi dek kükräp geler. Ýigit gedemdir. Dana söze-de, töwella tagsyra-da gulak bermez. Edil ýekegapan ýalylar. Sowulary öwrüm berer bolmaz. Perman sowuk ýylgyrdy. Ynamly pyşyrdady. Goý gelsin. Ajalyna howlukýan bolsa, küküräp gelsin. Baý Mänäniň ýüreginde harasadyň, çaknyşygyň tutaşjakdygyny aňýardy. Ata kakasynyň söwdasyny dogrudanam oňlamaz. Emma Perman çaknyşykdan heder etmeýärdi. Dogry, amansyz çaknyşykdan baýyň özi sowulybam biljekdi. Oňa çykalga ýok däldi. Bardy. Atany aw awlap ýörkä bir oka tabşyrsa-da bolardy. Muzduny ýetirseň ony Mänäniň topragyna diriligine gömjeklerem tapylardy. Ýöne oňa wagt-pursat gerek. Wagt bolsa ýok. Gabat gelen adamynyň eline ýarag berip, atanyň öňünden çykarjak gümanyň ýok. Ony ilkinji okuňda tüňňertmeseň, mäşäni ikinji gezek gysmaga maý bolmaz. Ata bir okda, öz kastyna çykan adamsynyň maňlaýyndan çüýlär. Perman pikirlenip ölçerip-biçip otyrka, öýe onuň uly aýaly gelip girdi. Ol äriniň agras ýüzüne aladaly garady-da, halynyň üstüne çökdi. Zenan äriniň ýanyna hälki bir gümür-ýamyr edişmek üçin gelmändi. Ol özüniň asuda, abadan gününe abanyp gelýän howpy syzýardy. Dogrusy, onuň bagry ezilip gelýärdi. Ýüregi pursat saýyn gysylýardy. Oňa Mänäniň giň sährasynda dem almaga howa ýetenokdy. Zenan ynjysyny, aladasyny gizlemedi. Perman, il-gün seň söwdäň oňlamadymyka? Täze atyňy gutlap gelýän ýok-la. Maňa il-günüň gutlagynyň, patasynyň geregi ýok. Meň özüm özüme kazy. Ýagyň ata bolsa, il-güni ýaran tutunsaň ýagşy. Maňa ýaran nämä gerek? Men ejizmi? Biçäremi? Baý aýalynyň ýüzüne soragly garady. Onsoňam men aty ogurlap almadym. Altyn-kümüş seçip aldym. Mal baryny berip aldym. Men adamdan gypynjym ýok. Baý, zenan uludan demini aldy. Ata bu görülýän adamlara meňzänok. Ondan ulyň-kiçiň gözi äginýä. Rehim-şepagat zady bilmeýämiş. Zähere garşam zäher bolýandyr. O dawany güýç bile çözjek bolar. Biz ony akyl bilen, al bilen tola salarys. Ýok. Akyla söze ýer galmadymy, onda dawany däli gülle çözer. Men ýaýdanyp durman. Baý, sen bir at diýip abadan durmuşyň weýran edäýjekmi? Sen köp käkelediň. Baý aýalynyň ýüzüne hyrsyz garady. Näme diýjek bolýaň? Zenan äriniň gazaply nazaryny görmezlige saldy. Parahat gepledi. Meň aýratyn bir diýjek zadym ýok. Sen öz söwdäň bilen asuda günümize tokunansyň diýip gorkýan. Gam tüket! Perman gyşaryp ýatan ýerinden dikeldi. Azmly dowam etdi. Sen o ýeňiýolugy Görogly öýdýämiň? Goý ol däli sil bolup şaglap gelsin. Ony yzyna serpikdirmek meň bilen. Goý, sen tur-da aladaň bile bol. Men hataryň asudalygyny sensizem, il-günsüzem goraryn. Bolýa-da, baý, tur git diýseň, turaryn. Ýöne gör-dä, ýagçylyk ody tutaşsa, ilki biziň öýümiz ýanar. Zenan uludan demini aldy-da çykyp gitdi. Onuň göwresi öňküdenem has kiçelen, has guran ýalydy. Yranyp, salgym atyp barýardy. Ot tutaşsa, ot tutaşsa, ilki biziň öýümiz ot alar. Baý seňrigini ýygyryp gepledi. Tüýs heleý gepi-dä. Abraý-mertebäň, namysyň öýden, maldan belentdigine göz ýetenok. Nadan diýsäni. Men indi bir bihepbe gedemden gorkup, Sakardory yzyna bermelimişim. Ýok, heleý. Şir garrasa-da, şirligine galýandyr. Perman ýassygynyň aşagyndan mauzer aldy-da, öňünde goýdy. Şo pursat onuň gözüniň öňünde üýtgeşik bir görnüş janlandy. Waka birki ýyllykdy. Güýzüň başynda bolupdy. Perman mal üstündedi. Çarwa adamsy üçin iňňän möhüm alada ýetip gelipdi. Ýene iki hepdeden goýunlaň arasyna goç goýbermelidi. Bi derwaýys işiň öz kadasy-dessury bardy. Sürini tekiz, sonar meýdanda bakmalydy. Arassa, süýji suw hem golaý-goltumda bolmalydy. Mallar it-guşdanam kän bir tebil tapmaly däldi. Öz peýwagtyna agyp-dönen goýunlar sanly günde etine-ganyna çykýardy. Şähdi açylyp, oýnamaga, ysnyşmaga meýil edýärdi. Şo pursaty görende, synlanda, çarwa adamsynyň goşa gerdeninden dag syrylyp düşen ýaly bolýardy. Ýadaw, argyn göwresi dikelip, gözleriniň nury artýardy. Onuň dili süýjeýärdi. Mal-gara mähirli artýardy. Her bir deminde göwün ýüwürdýärdi, umyt edýärdi. Perman sürini synlap, hoşal bolupdy. Goýunlar abatdy, mesdi. Sähelçe tebil tapsalar, bökjekleşip, bir-birine owsun atyşýardylar. Baý özüniň hoşallygyny çopan-çoluga mälim etmäge hüýlendi. Emma dil ýarmaga ýetişmedi. Süriň gündogar çetinden çykan nalyşly çirkin ses onuň depe saçyny üýşürdi. Otlap ýören goýunlar bir yza serpikdiler-de, ýene toparlanyşyp üýşdüler. Goýun itler ses gelen tarapa jabjynyp okdurdylar. Emma sähelçe salymdan olar çyňsaşyp yzlaryna döndüler. Baý bir wagt öz gözüne ynanmady. Dogrusy özüni tutup bilmedi. On iki süňňi gagşap, ýüregi agzyndan çykyp gelýärdi. Jahyl çopanyň hem damarynda at salýan gyzgyn gan sogap doňan ýalydy. Ýüzüniň reňkini agdaryp, seýrek tomaşa howatyrly garap durdy. Tomaşa dogrudanam seýrekdi, hatarlydy. Äpet gara ýylan üweç goýnuň birine çolaşyp, ony kem-kemden gysýardy. Goýun ejizledigiçe, ýylan owsun atýardy. Onuň nazary öz pidasynda däldi. Ol adamlara, itlere haýbat atýardy. Geçä jan, gassaba ýag diýenleri-de, itlerden, adamlardan şamara zowal ýokdy. Olar öz janlaryny heder edip, sandyraşyp durdular. Her kim durkuna erk edip bilse, äpet nägehandan arany açjakdy. Ölüm howply tomaşa duýdansyz gutarypdy. Golaýdan awuny yzarlap gelýän ata, goýnuň çirkin sesini tötänleýin eşidipdi. Ol nämäň-nämedigini atyny säpjedip gelşine gören bolarly. Ýaş ýigit atyn meýdanyna aralaşanda ýabsynyň badynam gowşatman tüpeňiniň mäşerini gysdy. Ok ýylanyň goşa ýumruk ýaly kellesine mynjyratdy-da, sähranyň boz topragyna sümüldi. Baş bolmasa göwre läş. Ok kelläni parran böwsüp geçende, ýylanyň güýçli çeýe bedeni aýylganç bir düýrükdi. Adamlar goýnuň gapyrgalarynyň, oňurgasynyň gury çöp ýaly şatyrdap döwlendigini aýyl-saýyl eşitdiler. Ýylanyň göwresi bolsa, guýruk tarapyndan çöşlenip goýnuň ýagyrnysyndan syrygyp ýere gaçdy. Perman özüni dürsände, aty eýýäm arany açypdy. Ol daga tarap atyny gordurganyp barýardy. Baý şo wagt şir ýürekli ýigidiň yzyndan guwanç bilen garapdy. Ata ýene-de alakjap geler. Emma bu gezek ol baýa hemaýat goldaw bermek üçin gelmez. Ýaş ýigit eden ýagşylygynam ýatlamaz. Ýatlatmaz. Adamlar eden ýagşylygyňdan ýagşylyk hantama bolmak. Gujuryňa, ukybyňa, adamlara, durmuşa bolan hoş niýetiňe nyrh kesmek. Ýok, beýle ädim gaýratly, sagdyn, paýhasly adamy kiçelder. Aýratynam ýagşylygy unudan adamyň ýanynda kiçeldiler. Ata beýle oýlanyşyksyz ädim ätmez. Oňa buýsanjy ýol bermez. Ol güýjüne, gaýratyna daýanar. Permanam bir gezek atanyň şir ýüregine, çensiz-çaksyz mergenligine guwanmaz. Oňa wehim bilen, ýigrenç bilen garar, ýaraga ýapyşar. Amansyz çaknyşykda kimiň oky ilki çaworka? Meň okum ilki çawor. Perman ýangynly seslenenini duýman galdy. Ol mauzeriniň okuny barlady-da, tirsegini ýassyga berdi. Baý dogan-garyndaşlarynyň eline ýarag berip, buky ýerde oturtmagy özüne kiçilik bildi. Il-günüň ýeke ýetginjekden gorkup uly hataryny aýaga galdyrdy diýmegi ähtimaldy. Beýle gyjalat baýyň buýsançly ýüregine agram saljakdy. Perman ata bilen duşuşyga garaşsa-da, ýaş ýigit gapydan girende tisgindi, dikeldi. Öňünde ýatan mauzere tarap elini uzatmaga meýil etdi. Emma atanyň eliniň ýaragsyzdygyny görende, Baýyň daralan dünýäsi giňeldi. Ulumsylyk bilen ýylgyrdy. Näçe kakabaş bolsa-da, akyly gözündedir munuň. Perman baýyň üstüne ýaragly sürünse, döşünden otlanjagynyň bilip durandyr diýip, o içini gepletdi. Hoşallyk bilen buýsanç bile gepledi. Ata, gel geç. Baý ýaş ýigidi töre çagyrsa-da, onuň ýüzüne seretmedi. Ýassyklaryny düzetmek üçin olara tarap egildi. Ata amatly pursady sypdyrmady. Awuna bökjek bars ýaly düýrükdi. Baý ýaş ýigide ýeten gozgalaňy bada-bat gördi. Ýaragyna tarap gobsundy. Emma giçdi. Wagt bary-ýogy göz açyp-ýumasy salym wagt elden giderilipdi. Şojagaz salymam baýyň ykbalyny saýa çökerdi. Ata bir bökende mauzer garbabarly-da mäşäni gysdy. Gyzgyn gülle baýyň maňlaýyndan sümüldi. Ajal oky bogup sümüldi. Ajal oky bolup sümüldi. Perman per ýassyklary tirsekläp ýatyşyna jan berdi. Ata baýyň jesedine tarap gabygynam galdyrmady. Ol agras ädimläp öýüň törüne geçdi. Mauzeriň tärimden asylgy agaç gabyny alyp, çigninden asdy. Diňe şondan soň gapa tarap ýöneldi. Baýyň uly hatary eýýäm gaýdy-gaýmalaşypdy. Ýüregine howul düşen aýallaryň zenzilesi dik asmana galýardy. Hatarda erkek adam azdy, ikidir-üçdür bolaýmasa, aglabasy malyň üstündedi. Olardan biri hyrly tüpeňini oklajak bolup, çetki öýleriň biriniň işiginde garabaşyna gaýdy. Ata eli ýalaňaç mauzerli daşaryk çykanda, gykylyk galmagal tapba kesildi. Adam bary ýowuz pursat bilen ýüzbe-ýüz durandygyna göz ýetirdi. Ajy hakykata baýyň baýra ýaly hemmelerden öň göz ýetirdi. Ol ýakasyny ýyrtyp zar aglady, Waý, bagtym ýatypdyr-eý! Bu ganojak Permany öldüripdir-eý! Aýalyň ýürek paralaýjy sesi märekäni birden herekete getirdi. Aýal-erkek janly halka öwrülip, atanyň üstüne süründi. Olaryň ölüm habaryna odugan ýüreklerden indi gorky-ürki ýokdy. Her kim elindäki taýakdyr çalşygyny galgadyp öňe omzap gelýärdi. Olar böwedi böwsen sil ýaly, ähli zady öz bady bilen süpürip äkitjekdiler. Hemmelerden beter baýyň kiçi inisi dyzmaçdy. Onuň ýalaw ýalaw ýaly pili eýýäm ganhoryň alkymynda galgaýardy. Sähel haýal-ýagallyk etse ol atanyň kellesini kädi togalan ýaly togalajakdy. Pile gözi düşende, ata birbada üýşendi. Emma ol özüni bada-bat ele aldy, baýyň inisiniň telpegini nazarlap atdy. Permanyň inisi döşünden itilen dek arkan serpildi. Gaba telpegi bolsa howada az-kem galgady-da, ýere patylap düşdi. Mauzeriň güňleç sesi öz işini etdi. Kimiň badyny ýatyrdy, kimiň erkini syndyrdy. Käbir ýelýürek adamlaryň bolsa ýüzüne öliň reňk urdy. Olar ökje gurlap götünjekläp başladylar. Janly halka gyryldy. Ata pursat ýellenbermedi, bada-bat sakar dogry atlandy. Ata Mäneden saýlananda, Gün eňegini daga beripdi. Agşamyň howasy susdy. Hemişe dag tarapdan öwüsýän salkynjak şemal häzir Mäneden ömürlik sowlan ýalydy. Hiç ýerde çöp başy gymyldamaýardy. Gazabyna tutan diňe bir tebigat däldi, Mänäniň obasynda-da durmuşyň asuda, parahat akymy bulanypdy. Oňa ýagşylyk ody çabrapdy. Mänede ýagşylyk oduny kimiň tutaşdyrandygy uly-kişä mälimdi. Ýöne mährewsiz ody kimiň, haçan söndürjekdigini welin hiç kim bilmeýärdi. Gepi geçginli, akylly-paýhasly dana gerekdi. Il-günüň aladasy bilen dem alýan janköýer adam gerekdi. Mänede şeýle adam häli-häzir ýokdy. Ata, daňyň düýbi saz berip ugranda, sakar doruň badyny gowşatdy. Jahan heniz ýagtylmandy. Emma gijäniň tümlüginiň ýukalyp ugrandygy duýulýardy. Ata daş-töweregine siňňitli garady. Ýap-ýaňy üstüne abanyp duran dag gerişleri gaýra çekilipdir. Sakar dor eliň aýasy ýaly tekiz aladan täze ýol salyp barýardy. Ata Mäneli gün doganda Saragtyň dümeçileriniň çatmasyna düşledi. Atany dartgyn göwreli, süňklek goja garşy aldy. Onuň selçeňräk uzyn sakgaly-da, gytyjak murty-da gyraw düşen ýaly akdy. Gojanyň diňe irimçik gaşlary gap-garady. Onuň süýnmegräk saryýagyz ýüzi tekizdi, kän bir güne şemala gaýzygmandygy görnüp durdy. Gojanyň etlek aýasy, uzyndan gönümel, arassa barmaklary ilki nazardan ünsüňi çekýärdi. Goja atanyň ýönekeý ýolagçy däldigini bada-bat aňdy. Ýaş ýigidiň ýüreginiň urgusy kadalaşanam bolsa, nepesi durlanmandy. Gözüniň agy gan guýlan ýalydy, dym-gyzyldy. Goja ata Mäneliniň çatmanyň kölegesine ýazylan keçäniň üstüne çagyrdy. Haýal etmän çaý demledi. Orta saçak atdy. Ol baryny gysganmady. Gowurdakly okarajygy ak göwün bilen myhmanyň öňünde goýdy. Ata saçagyň başynda süýşende dünýäni unutdy. Ata-baba däp bolup galan soraşmak, ideşmek çaý-nahardan soň başlandy. Söhbete goja itergi berdi. Ýagşy ýigit, men seni tanap bilmedim. Nireli bolarsyň, kimlerden bolarsyň? Gyzgyn çaý, ýagly gowurdak Atanyň ýüreginiň howruny ýatyrypdy. Ol parahat gepledi. Maňa Ata diýýärler, Mäneden, Tokgulardan. Tokgular tiresinden? Hawa. Ataňyza kim diýýärler? Gandym. Gandym diýsene. Goja bir meýdan oýlanyp oturdy, soňra dowam etdi. Tanamadym. Size kim diýerler, ýaşuly? Ata saçakdan gaýrarak süýşdi. Maňa Wahyt molla diýerler. Wahyt tebip diýýänem bar. Saragtly men. Ýetginjekkäm. Mollada okadym, soň medresäni gutardym. Bir ýyl gowrak Hywada okadym. Ýöne ýetmezçilik bile uzak okap bilmedim. Saragta dolanyp geldim. Wahyt mollanyň salykatly, giň göwrümli adamdygy duýulýardy. Geplände sesine bat bermän saýhally, mylaýym gepleýärdi. Ol Hywadan gaýdyp gelişi, obasynda oglan okadyşy barada söz açdy. Döwük ýenjigi seýikleýändigini aýtdy. Soňra gyzyly dolup barýan bugdaýlara tarap ýüzüni öwürdi. Düme bugdaýymyz obamyzdan açygrakda. Onsoň gezekleşip göz-gulak bolýas. Menem illeňinde nobatymy geçireýin diýip geldim. Ýogsam, nobatyňa git diýip duranam ýok welin, ynsabym ýetmedi-dä. Wahyt demine aram berdi. Ata Mänelem sesini çykarmady. Onuň henizem öwzaýy bozukdy. Mänede nähili harasat gopduka? Goja bu soragy sypaýyçylyk bilen orta atdy. Ata, garry ýaňradan aýyp-syn etmäweri. Özüm barada uzyndan-uzyn söz açyp, soraşmagam unudypdyryn. Mäne ili asudamydyr, parahatmydyr? Tokgullar başybitinmidir? Ataň gür gaşlary çytyldy. Ol bir meýdan ýüzüni aşak salyp oýlanyp oturdy. Düýnki ganly waka ýyldyrym çaltlygynda onuň gözüniň öňünden geçdi. Emma ol özünde müýn syzmady. Şonuň üçinem gypynçsyz gepledi. Wahyt aga, Mänäň topragyna gan çaýkalyp gaýdylandyr. Molla elhenç habary eşitmedik ýaly parahat seslendi. Gan döküp il çapar ýaly, Mänede näme dawa turdy? Jan dawasy boldumy, ýurt dawasy gopdumy? Ýöne-möne zat üçin topraga gan çaýkalýan däldir ahyryn. Ata Mäneli hakykaty gizlemedi. Bolan wakany artdyrman-kemeltmän gürrüň berdi. Molla ýaş ýigidiň ganly hekaýatyny ses-üýn çykarman diňledi. Ýürek gopduryjy zabunlyk gojany sarsdyrypdy. Pursat saýyn ýüzüniň reňki öçýärdi. Ol hasylap dem alýanyny duýmaýardy. Agyr dymyşlygy Wahyt bozdy. Ol atanyň ýüzüne hykaratly garady, sarsgynly gepledi. Sen ýigit, gabahat iş edipsiň. Näme? Gabahat iş edipdirin? Ata Mäneli oturan ýerinden gobsundy. Molla sarsmady. Onuň parahat, akylly nazary az-kem gazaplandy. Ýagşy ýigit. Pygamber ýaşyny ýaşan goja bilen hemsöhbet bolanyňda, tisginip, gobsunyp oturmazlar. Görjegini görüp ýaşajagyny ýaşan adamy gorkuzyp bolmaz. O gunduz ýaly ak sakgalyny barmaklary bilen daraklady. Biz diňe bir zatdan gorkýarys. Goja çaý bile bokurdagyny arçady. Nähak töhmetden, galat işden gorkýarys. Din şerigiň ýazgarýan hapa höweslerinden, meýillerinden gorkýarys. Molla sözüne dyngy berip dymdy. Mollanyň gönümel, gaýratly sözleri Ata Mänelini birbada oýlandyrdy. Ol ilkinji gezek ýöwsel gepledi. Molla aga, siz maňa hakykat aýdyň. Namysyňy goramak gabahat işmi? Atanyň talaby Wahyt mollany ynjytdy. Ol tutuk dillendi. Ýagşy ýigit, ak saç, çal sakgal, pygamber ýaşy. Bular adama zynat bezegi däldir. Agyr ýükdür. Bimöçber agyr ýükdür. Uly borçdur. Adamdan adalatly, pähimli bolmagy talap edýändir. Beýle bolsa hany aýdyň, meni näme üçin ýazgarýaňyz? Meni depelediler, kemsitdiler, siz bolsa ýazgarýaňyz. Molla ara salym salman dillendi. Baý hile gurupdyr. Ataňam açgözlük edipdir. Garaz, olar seni ynjydypdyrlar, ýöne ynjytdylar diýip oba gan çaýkaýmak bolarmy? Wahyt demine aram berip, nadyllyk bilen başyny ýaýkady. Soňra atanyň görejine göni garap dowam etdi. Seniň Perman baýa atan okuň oba sarsgyn berer. Tiredeşleriň arasynda öç oduny tutaşdyr. Il-günüň asuda durmuşyna tolkunyp, ýalkanan ýokdur, ýagşy ýigit, senem ýalkanmarsyň. Eger adamlar seniň parahat günüňe öňürti tokunsalar, onda nätjek? Hile bilen badak salsalar nätjek? Atanyň gür gaşlary börlüp gitdi. Guwanjyňy, buýsanjyňy satsalar nätjek? Ýa namysyňy ýuwdup, baş egip geziberjekmi? Molla atanyň sowallaryna jogap gaýtarmady. Asla olary eşitmedik ýaly suslanyp otyrdy. Onuň ýüzi açyljaga, göreji ýylgyrjaga meňzemeýärdi. Keşbi gitdigiçe ümürlenýärdi. Mäneli mollanyň tutuk keşbine üns bermedi. Öňküsi ýaly howalanyp dowam etdi. Ýigidiň aty satylyp, gaýraty, namysy depelense, onda näme etmeli? Ata gojanyň ýüzüne soragly garady. Goja ýene-de dil ýarmady. Ýaş ýigit dabara bilen dowam etdi. Oňa diriligine göre giräýmek galýar. Öňde-soňda göre girmek ynsanyň kysmaty. Molla ataň ýüzüne ötür garady. Merdiňem, namardyňam kysmaty. O ýeňiljek ardynjyrady. Ýöne ynsan bolup dünýä inen ynsan şekilli ýaşasa, ynsana mynasyp ölüm bile ölse ýagşy. Näme, namysyňy goramak ynsana mynasyp dälmi? Atany diňledigiçe, mollaň göwni gysylýardy. Gahar-gazaby möwjäp ýaş ýigidi ýygy-ýygydan nazary bilen dalaýardy. Ol ynha ilkinji gezek sesini goýaldyp gepledi. Adam üçin mynasyp iş, mukaddes zat köpdür. Ilki bilen din-iman mukaddesdir. Ata-ene mukaddesdir. Il-gün, onuň asuda durmuşy mukaddesdir. Öz buýsanjyňy şo mukaddes zatlardan ileri tutmak, olara tokunmak gabahatdyr. Ata Mäneli sarsgyn gepledi. Eýsem, ýigidiň namysy mukaddes dälmi? Ýarag namysy goramagyň ýeke-täk serişdesi däldir. Molla sowan çaýdan göwünli-göwünsiz owurtlady. Akyl-paýhas, ýagşy niýet ýaragyň çözmejek düwünlerinem çözerdi. Ýüň gazygy ýere giderýän gudrat akyl-paýhas däl-de, güýçli kötekdir. Ata demine aram berip, mollaň ýüzüne dabara bilen garady. Adamlar danaň öňünde baş egmeýärler. Olar güýçliň öňünde bil bükýärler. Ah, ýagşy ýigit, başyň ýaşam bolsa, buýsanç damaryň gaty ýognapdyr. Molla ahmyr bilen başyny ýaýkady. Menden gorkýarlar diýip gabyrylýaň, donuňa sygaňok. Ýönekeýje hakykaty weli bileňok. Gorky bar ýerinde sylag-hormat ýokdur. Senden gorksalar, öňüňde bil bükseler, dagy näme gerek? Ejiziň gorky-nalyşy güýçlini çoýmaz. Ata Mäneli ýiti gözlerini ulumsylyk bilen güldürdi. Bürgüt howra, ýylylyga mätäç bolsa, ýalaňaç gaýaň üstünde mesgen tutmazdy. Agaja gonardy, çöpe siňerdi. Gün bir eýýäm ýerden saýlanypdy. Giň sähradan ertiriň salkyn serginligi göterilip başlady. Epgege howra ýanan toprakdan, saralan otlardan günüň ysy geldi. Dag tarapdan öwsen şemal şuwlap geçdi. Emma molla sergin şemal duýmady. Ol ýüzüni aşak salyp, oýlanyp oturdy. Atanyň Senden gorksalar, dagy näme gerek diýen sözleri oň gulagyndan gidenokdy. Wahydyň birbada ata syny oturypdy. Onuň kelte-de bolsa dykyz, berdaşly göwresine, açyk keşbine, ýiti nazaryna guwanypdy. Emma gysga söhbetden soň welin, Onuň ýakymly pälwan sypaty gojada hoş duýgy döredenokdy. Ýaş ýigit örüsi dar, akyly bulançak adama çalym edýärdi. Goja ahmyr bilen dem aldy. Içini gepletdi. Wah, şu ýigit ýaly bulançak duýguly adamlar az bolan bolsady. Onda durmuş köp gabahatçylyklardan saplanardy. Ynsanyň kalbyna gam-gussa azrak çökerdi. Molla atany täzeden synlady. Gojanyň gaşynda är çykan ýigit agraslanyp otyrdy. Erte kakasy onuň üstüne öý tutmalydy. Ol öýe gelin girmelidi. Gelin bilen täze umyt, täze arzuw gelmelidi. Täze öýde çaga sesi joşgun bermelidi. Ene hüwdüsi ýaňlanmalydy. Indi bu mukaddes zatlaryň hiç biri hasyl bolmaz. Perman baýyň ömür tarapyny gyran däli gülle Ata Mäneliň üstüne dikiljek öýem ýakdy. Dikilmänkä ýanan öýde ojak gazylmaz. Onda ene hüwdüsi ýaňlanmaz. Neneň onsoň durmuşyň eşredi egsilmesin, begenji-şatlygy gowzamasyn. Molla agraslyk bile dem aldy. Ol häzir iki duýgy, iki meýil bilen dem alýardy. Bir göwni gedem ýigide nesihat beresi, ony hak ýoluna çagyrasy gelýärdi. Beýleki göwni bolsa, yhlasynyň netije bermejegini aňýardy, gyýylýardy. Goja az-kem ýaýdanyp oturandan soň, ýüregine daş baglady. Myhmanyň ýüzüne aýgytly garady. Ýagşy ýigit, alsaň bir pendim bar. Aýt, eşideli. Ataň äheňi sowukdy. Aýtsam, gulak as. Sen şu ýerden Hudaýy çagyr-da yzyňa, obaňa gaýt. Obaňa gaýt? Ýaş ýigidiň ýaňyja durlan ýüzi täzeden gamaşdy. Hawa, obaňa gaýt. Mert bol-da, il-günüň öňünde dyza çök. Aman sora. Alla keremdir. Il-gün geçirimlidir. Belki rehim eder. Rehim edilmäýende-de, buýsançly başyň towalanaýanda-da ikirjiňlenme. Haýyr işiň hatyrasyna ölersiň. Il-günüňe asuda durmuşy gaýtaryp berersiň. Molla Ata Mäneliniň tutuk ýüzüne gönüläp garady. Şeýtseň saňa ölüm bolmaz. Teniň gara ýere siňse-de adyň ýüreklerde ýaşar ýörer. Ynsan mertlige gadyr goýmagy başarýandyr. Dyza çök, aman sora. Ataň gözlerinde gahar uçgunlary ýyldyrady. Men onda bil büküp, baş egmeli-dä. Ýaş ýigit kellesini erjellik bilen ýaýkady. Ýok, molla, başym dikkä bil bükmen. Goja öz sözüni-pendini ýele sowrandygyna düşündi. Ökünçli gepledi. Men seni gaýratly ýigitmikäň öýdüpdim. Molla ataň ýüzüne gaýdyp seretmedi. Ol saçagy ýygnady. Soňra ör boýuna galdy, kineli gepledi. Ýagşy ýigit, men saňa akylymyň çatdygyndan nesihat berdim, almadyň. Köneleň aýtmadygy ýok, şer iş şeýtandandyr, haýyr imandan. Üçünji ýol hiç kime berilmändir. Senem atlan, ýüregiň, ynsabyň haýsy ýoly salgy berse, şony külterle. Goja barha takatdan düşýärdi, tolgunýardy, açyk ýüzi çytylýardy. Onuň sesi sandyrap eşidildi. Haýyr işe siňen ömür, iman ýaly mukaddesdir. Şer işe söýget bolan ömre nälet ýagar. Hoş, Hanygul. Ata sakar dogry atlanyp, Saragyç çölüni nazarlap ýola düşdi. Giç öýläne çenli at başyny çekmän sürdi. Gün dagyň üstüne sallananda bolsa, etek guýularynyň birine düşledi. Atyny suwlady. Guýy sakçysynyň hödür-keremini datdy. Ýola düşjek bolanda, Garawulyň barja nanyny, gowurdaklyja küýzesini ganjygasyna daňdy. On dokuzynjy bap. Pendi çöli birden gyzdy. Gündogardan Hangyryň üstünden öwüsýän sergin şemal tapba kesildi. Günüň howry artyp, dymyk, petiş howa çöle doldy. Tebigat muň bilenem kanagat etmedi. Günortadan köwsarlan öwüsgin gyzgyn çägäni asmana sowurdy. Gurşun dek agyr howa çölüň üstüni symgylt perde ýaly örtdi. Haýwan-ynsan sojap dem aldy. Pendi çölüne ertesem salkyn-serginlik aralaşmady. Gün asmana galyp-galmanka, çölüň üstünden epgek öwüsdi. Gum depeleriň üstünde maýsalap oturan ýylaklar bada-bat süllerdi. Gök maýsa bilen birlikde baharyň göz guwandyryjy keşbem soldy. Asmanyň çaňly perdesi gije-de syrylmady. Öwüsgin bolmansoň, o gum depeleriniň üstünde gerilip durdy. Wagtal-wagtal çaňly perdäniň ýukarak ýerinden birläniklän ýyldyzlar köz ýaly gyzaryp görünýärdi-de, gözden ýitýärdi. Çöl ýene tukat garaňkylyga gark bolýardy. Garaňky, tukat gije, dymyk, petiş howa ýüreklere dowul salýardy. Howanyň biwagt gyzmagy, Pendi çölünde garaşylmadyk hadysa boldy. Şonuň üçin bolsa-da bolar, yssy howa adam barynyň keýpini bozsa-da, çarwalaryň arasynda howatyrly oýlanmalar, ynjalyksyz çaklamalar döretmedi. Çölde baharyň ömrüniň gysgadygyny uly-kiçi bilýärdi. Şonda-da, howanyň birden gyzmagy çopan-çoluga ýokuş degdi. Olaryň onsuzam sus durmuşyndan maza gaçdy. Çölüň joşgunly durmuşy sakasy gömülen çeşme ýaly birden haýallady. Çörli köne çäkmenini ýasgynjak atynyp, gar öýden çykdy. Tozanly epgek garry çopany tapdan salypdy. Onuň hortaň ýüzünde gan-pet ýokdy, gabaklary ýellenip, gözleriniň çekgeleri nemlenip durdy. Çörli öýüň kölge tarapyna aýlandy-da, ilki keserip ýatan gum depelerini, soňra belent asmany synlady. Pessaýja, emma howurly şemal öwüsýärdi. Ol günortana golaý birneme böwşeňleşipdi. Ýöne sähel wagtdan soň ýene-de köwsarlap güýjedi-de, gum depeleriniň gerşindäki gökje otlary gazap bilen sürüşdirdi. Epgegiň gyzgyn demi çabyran otlar edil garran ýüz ýalydy. Olarda ne terlik galypdy, ne-de öwüşgin. Olar eginlerini gysyşyp, sarylyp, solup otyrdylar. Epgek näçe köwsarlasa-da, ot saçsa-da, bahar türkmen çölüni gutarnykly terk etmändi. Topbajyk sazaklaryň düýbünde gökje ýylaklaryň terje baldaklary görünýärdi. Çörli ýeňil dem aldy. Asmanda-da, howada-da täze apy-tupanyň alamaty ýokdy. Ol hoşallyk bilen içini gepletdi. Hernä düýnki epgegiň sowullygy bolsun-da, Hudaýym! Çörli elini gözüne kölegeledip, sürä göz aýlady. Suwdan ganan goýunlar ýapynyň ýüzünde parahat ýatyrdy. Emma jaňly erkeç kellesini galdyrypdyr. Ol aýak üstüne galmaga meýil edýärdi. Erkeç turansoň, süri uzak ýatmaz, garasar ýaly örer. Biz sadaja hakykat çarwalaryň ulusyna-kiçisine mälimdi. Çörli örä çykmaly wagtyň golaýlandygyny aňdy. Ol depäniň üstünde gürrüňleşip duran jahyllara tarap ýüzüni öwürdi. Pälwan! Pälwan-how! Ýigitler gojanyň çakylygyny eşidip, gar öýe tarap gaýtdylar. Pälwan iner ýaly sallamly gadam urup gelşine kakasyna ýüzlendi. Kaka, näme, çaý goýmalymy? Ýok, köşek. Çörli ýene-de sürä tarap göz aýlady. Indi çaý içip ýetişmeris. Häki çelekleri suwdan doldur, süri basym örjek. Pälwan agzybirlik bilen ýatan sürini siňňitli synlady. Soňra kakasyna soragly garady. Kaka, goýunlar heniz örmedik ýaly-la. Sen köşek, erkeje seret. Çörli kepän dodaklaryny ýalady. Jaňly erkeç tursa, häki agyr sürüň ördügidir. Sarwar erkeje ýiti-ýiti garady-da, eginlerini gysdy. Çörli aga, erkejiň-ä ýatyşy gaty arkaýyn. Çörli bir gezek öwrüm berip gepledi. Ýigitler, mal bakmak uly senetdir. Edil häki aýdym ýaly, saz ýaly senetdir. Diline, tärine düşünmeseň, syryny açmaz. Hanha seret, goja elini erkeje tarap sallady. Erkeç ýap-ýaňam aýaklaryny uzadyp ýatyrdy. Indi ol aýagyny ýygnapdyr. Garysyna galypdyr. Eýläň-beýläň bakmakaňam ol ör boýuna galar-da, örä tarap uwlaber. Gowusy, garry çopan sözüni soňlamaga ýetişmedi. Guýyň oýuna bir atly indi. Sarwar ony hemmeden öň tanady. Howatyrly gepledi. Merdan gelýär. Eýgilik bilen sowulaýsa ýagşydyr. Merdany görende, pälwanyňam dişleri gysylyp gitdi. Ol ýangynly dillendi. Gowulyk bilen sowulmasa, dişini damagyna ibererin. Çörli jahyllaň ýürek urgusynyň üýtgändigini duýdy. Ýöne muňa geň galmady. Garry çopan Merdanyň edem gylygyna ýetikdi. O gedem, örüsi dar ýigitdi. Baý ogul üçin mukaddes zat azdy. Çarwalaryň däp-dessuryna-da, tüýs ýerinde aýdylan parasatly söze-de ol gadyr-gymmat goýmazdy. Dogrusy, pähim-paýhasy kesmezdi. Çörli soňky günlerde Merdanyň bedähet gylygyny her ädimde duýýardy. Baý ogly gagal adam ýalydy. Gözüne ilen çopan çoluga igenýärdi. Ula-kiçä parh goýmaýardy. Guýruksyz it ýaly jabjynýardy. Ol ýaňy-ýakynda sebäp ýok ýerden pälwana-da azgyryldy, haýbat atdy. Onuň igenji soňabaka aç-açan ýigrenje öwrüldi. Merdanyň bir zada göwni gara giden ýalydy. Pälwany görende gözüniň agy köpelýärdi. Çörli Merdanyň pälwana azm urmagynyň aýratyn sebäbi. Manysy bardyr diýip güman etmeýärdi. Köpi gören goja aý ulumsy, bedähet gylykly adamdyr-da. Oň bilen özüňi deňemekden gowusy bolmaz diýýärdi. Emma garry çopanyň çaky bu gezek ýerine düşmändi. Merdanyň pälwana bolan ýigrenjiniň teýi baý oglunyň buýsanjyndan, ýüreginden, bedeninden syzylyp çykýardy. Özem gijesi-gündizi alawlap, köräp durdy. Ol ody bäsleşik, göriplik tutaşdyrypdy. Birki aýlykda Merdan Erkiniň öýüne barypdy. Ýörite barypdy. Ýogsam ol Erkiniň Mary piriň medresesinde tälim alýandygy bilýärdi. Öýde Maralyň ýeke özi eken. Gyz pyýala gözlerini süzüp, öýüň kölegesinde keşde çekip otyrdy. Maral ýaňyja boýalan nahaldy. Gyzyň synasy inçedi, ýaraşyklydy. Maňlaýy giňdi, tekizdi. Hortaň ýüzi akdy, açykdy. Ýumry göwsüň üstünden goýberilen saçlar uzyn däldi, emma gürdi. Bilek ýaly ýogyndy. Olaryň uçlary örümden çykyp togarlanyp düýrlüp durdy. Ýöne gyzyň bar jadysy gözlerindedi. Pyýaly gözleri garamyk ýaly garady. Ýiti göreçleri edil nur çaýylan ýalydy, ýaldyrap şöhle saçyp durdy. Jahyl ýüregi takatdan salmak üçin şujagaz gudratam ýeterlikdi. Maralyň husny-jemaly, näzli garaýşy Merdanyň ýüregine geçen güýzden bäri ot berýärdi. O gyzy ýakyndan-uzakdan synlanda käte düşnüksiz, kä lezzetli duýgularyň tolkunynda ýüzýärdi. Baý ogly Maralyň hem özüne söýgünçli bakmagyny, göz-gaşyny oýnadyp, höwesini paýlaşmagyny isleýärdi. Emma gyzyň süzülen gabaklary serpikmeýärdi. Ol häzirem ýüzüni aşak salyp, sarsman otyrdy. Merdan sesini ýumşadyp gepledi. Maral, keşde çekýärmiň? Gyz gabagynam galdyrmady. Ikinji gezek söz gatmaga maý bolmady. Golaýda kimdir biri ardynjyrady. Merdan atynyň jylawyny säginmän gowşatdy. Ýöne, şo duşuşykdan soň Maral baý oglunyň göz öňünde asla gitmedi. Ol gum eteginiň lälezar sährasynda-da, çölüň gyzyl güläleginde-de, dolan aýyň şuglasynda-da Maralyň jadylaýjy keşbinden başga hiç zady görmeýärdi. Merdanyň düýşünde-de gözel gyz gabaklaryny süzüp otyr. Maralyň badam gabaklary näme üçin serpikmeýärkä? Zyba gyzyň tutuk keşbi, dogrusy, Merdany kän bir alada goýmaýardy. Ol kakasynyň tükeniksiz baýlygyna bil baglaýardy. Gyzyl görse Hydyryň azjygyna baý ogly şübhelenmeýärdi. Günler yz-yzyna geçdi. Emma Maral henizem Merdandan alysda, elýetmez arşda otyrdy. Soňky gezek welin, Merdan Maraly görmek höwesi bilen dem alyp, göwnünde onuň zyba keşbini besläp gelýärdi. Hatda gyzyň gabaklaryny süzüp, keşde çekip oturyşyna çenli göz öňüne getirýärdi. Baý oglunyň kalby süýji arzuwdan, umytdan doludy. Ynha Merdan Maralyň gapysynda atynyň jylawyny batly çeker. Mes at muny ýokuş görer, kişňäp, çarpaýa galar. Gyz allan-jikli bolup, ýerinden turar, howatyrly seslener. Merdanyň at üstünde gaýym oturyşyny görende bolsa gyzyň nepesi durlanar. Ýigide mähir bilen, näz bilen garar. Merdan öz gözlerine ynanmady. Maralynyň öýüne ýetmän atyň jylawyny çekip, aňaryp galdy. Gara öýüň işiginde Zyba gyz pälwan bilen gürleşip durdy. Gyz häli-şindi ýylgyrýardy. Batyraga ýyly nazar bilen garaýardy. Merdan göwresinde ruhy uçan ýaly, bir howa doňan ýaly bolup oturdy. Soňra atyny yzyna öwürdi-de, çöle tarap tutduryp gitdi. Gyzyň pälwana tarap oklan ýyly nazary Merdanyň ýüregini daglapdy. Özünden ileri tutulýan, mähir bilen çoýulýan adamyň bardygyny bilmek, onuň içinden bagryndan ok bolup geçdi. Söýgüde özüne talabynyň bäsdeş bolup çykmagy baý oglunyň çekip-çydap bilmejek zady däldi. Söýgüde özüne talabanyň bäsdeş bolup çykmagy baý oglunyň çekip-çydap biljek zady däldi. Gahar, namys oňa köşeşmäge maý bermeýärdi. Ol diňe pälwanyň maslygynyň üstünden ätläp, Maraly goltugyna gysanda ynjaljakdy. Merdan ar almaga, göz görkezmäge howlugýardy. Merdanyň bedähet gylygyna ot beren, gahar-gazabyny, ýigrenjini köreden zadyň söýgi bäsdeşligidigini Çörli-de, Pälwan-da güman etmeýärdi. Ýaş ýigit Maral bilen durka, baý ogluny görmändi. Nätmeli? Merdan ýene köne gylygyna başlar. Gedemlik satar. Pälwana hemle urar. Sarwary äsgermezlik eder. Pälwan muňa çydam etmez. Ganygyzgynlyk eder. Minneti polat ýaly goşarlaryny çeker. Ganygyzgynlyk bilen betbagtçylygyň arasy gyl ýaly inçedir. Çörli ejirli oýlanmadan soň Merdany täk özi garşy almagy ýüregine düwdi. Olam ynsan, belki ýagyş söze gulak gerer diýip pikir etdi. Goja dözümli gepledi. Pälwan, sen sarwary ýanyňa al-da, çelekleri suwdan doldur. Pälwan kakasynyň matlabyna düşündi. Goja ýerliksiz jenjeliň döremeginden howatyr edýärdi. Ol Merdany sadyklyk bile garşy alar. Ýöne gedem, nadan ýigit garry adamyň sadyklygyna gadyr goýarmyka? Häý, bilmedim-dä, diýip, pälwan aladaly oýlandy. Ulumsy, gedem adam hormat-sylagy gorkyň, ejizligiň alamaty saýar. Pälwan öz şübhesini gizlemedi. Kaka, Merdan hormat-sylaga gadyr goýarmyka? Köşek, men onçasyny bilemok. Ýöne ýagşy sözüň ýylany hinden çykarýanyna bilýän. Ýagşy söze ýylan gadyr-gymmat goýsa-da, Merdan goýmaz. Ýeri, ýerliksiz gürrüň goýaly. Sen köşek bar-da, häki, çelekleri suwdan doldur. Pälwan bu gezek ses-üýnüni çykarmady. Ol Sarwara eli bilen yşarat etdi-de, howdana tarap howlukdy. Merdan çölüň alkymynda atyň jylawyny çekdi. Ol toýa gelen ýaly bezemen geýnipdir. Egninde epin ýazylmadyk gara don, garma don, başynda bagana telpek, aýagynda täze gar ädik bardy. Baý ogly ýüpek guşagyna edil kakasynyňky ýaly ak saply pyçak gysdyrypdyr. Merdan çalaja baş atyp, Çörlä salam berdi. Garry çopan onuň gödekligini duýmadyga saldy, hoşamaý seslendi. Merdan baý, amanlykmy, saglykmy? Atdan düş. Öýüň kölegesinden häki düşek ýazaly, dem-dynç al. Merdan Çörlüň mürähedini gulagynyň düýbünden geçirip goýberdi. Yzgytsyz dillendi. Näme örä çykmansyň? Ýa-da goýunlary guýyň başynda ajyndan gyrjakmy? Çörli şarpyk degen ýaly tisgindi. Ol Merdanyň gedem häsiýetine belet bolsa-da, ondan beýle bihaýaçylyga garaşmaýardy. Gahardan ýaňa Çörlüň dem-demine ýetmedi, gansyz dodaklary tirpilledi. Merdan! Goja ony nazar bilen dalady. Maňa malyň ýagdaýyny heniz häki Hojamyrat baýam öwredenok. Sen-ä entek ýaşsyň. Häki garnyň ölçeginem bilýän dälsiň. Çörliniň sözleri Merdanyň ganyny lasyrdadyp gaýnatdy. Onuň bollumly ýüzüniň ruhy öçdi. Mes gözleri wagşyýana ýyldyrady. Ol gamçyly elini götermäge telim gezek synanyşdy. Emma eli edil şel açan ýalydy. Ne gymyldaýardy, ne-de galýardy. Olam garry adama gamçy çalmagy ejap edeni üçin däldi. Merdana galsa, ataly-ogluň ikisinem taýaklap, it kowan ýaly kowjakdy. Emma alaçsyzdy. Kakasyndan gorkýardy. Bahana arap, goja zäherini pürkäýmese, oňa el götermäge bogun ysmaýardy. Baý ogly häzirem howasy belentlik bilen herreldi. Ýaşam bolsam, rysgal şiresini meň elimden ýalaýansyň. Hetdiňden aşyp şony undaýmagyn. Men häki öz dabyn azabymy ýalaýandyryn. Çörli sojap dem aldy. Häý, nadan diýsäni. Merdan çölüň Merdan çörlüň sözlerini eşitmedi. Ol ýakymsyz jümläni daş oklan ýaly oklap, atynyň jylawyny gowşadypdy. Täzeden örç alan köre-kör ýigrenç onuň gursagyny ýaryp gelýärdi. Alaçsyzlyk bolsa gedem ýigidi göz görsele kiçeldýärdi. Buýsanjyň ýüregini mynçgylaýardy. Ol ähli gazabyny atyna siňdirýärdi. Agzyny açyp, harlap, süýnüp barýan bedewi dyngysyz gamçylaýardy. Çörli duran ýerinde, gyzgyn çägäň üstünde çökdi. Gojanyň saly gowşapdy. Uzak ýol söken ýaly ýadawdy. Kellesi ýakymsyz güwleýärdi. Maňlaýynyň, boýnunyň damarlary taýak ýaly bolupdy. Barmaklary donunyň ýakasynda maksatsyz oýnaýardy. Goja şemal ugruna yrynýan sazaklaryň zalymja şuwuldysyna diň salyp, bir meýdan oturdy. Onuň göwnüne guýynyň oýy öňki görküni, asyl durkuny ýitiren ýalydy. Hemme zat bir meňzeşdi, tukatdy. Guýynyň oýunda tebigatyň keşbi özgermändi. Gum depeleriniň, oýlarynyň öňki belentligi, öňki çuňlugydy. Onda ata-baba gelýän ýörelgä sygmajak aýylganç zat bolup geçipdi. Ýaňy murty taban nadan däp-dessury basgylapdy. 60 ýaşly gojanyň çal başyny, ynsanlyk mertebesini depeläpdi. Göwni ezilen çopan ahmyr bilen, nadanlyk bilen başyny ýaýkady. Çörli ýol şaýyny tutdy. Çäkmenini ýeňlendi. Birini guşady. Eli bilen yşarat edip pälwany çagyrdy. Goja öz ynjysyny aýdyp, oglunyň ýüregini çişirmek islemedi. Özüne zor salyp başardygyndan parahat gepledi. Pälwan, hany oglum, goşlaryňy eşege ýükle-de, sürüň öňüni çek. Hudaýy çagyryp ýola düşeli. Çörli owganly ýigide tarap ýumşak nazar oklady. Senem köşek, sag otur. Sarwar açyk göwünli seslendi. Çörli aga, sag-aman gidip geliň. Faýzy aga-da ozundan gelmedi. Onuň bilenem saglaşsak gowy bolardy. Bu gezek nesibämiz ýokdur-da. Saglyk bolsa ertir görşeris. Enşalla görşeris, Çörli aga. Süri ördi. Çörli onuň yzyna düşüp, örä, ýaz otlarynyň her baharda maýsalap göz gondurýan ýerlerine, çöl döräp, ynsan aýagy düşmedik gollara, gum alakalarynyň çaslyja sykylygynyň mollatorgaýlaryň keltejik saz-söhbetleri utgaşyp goşulýan düzlerine tarap gör näçe gezek gidipdi. Höwes bile gidipdi. Ýadaw gadam uran, töweregine ünjüli garan pursatlaram bolupdy. Emma şu günki ýaly gam-gussa batyp, örä çykan gezegi ýokdy. Näme üçin ynsan beýle bigadyrka? Taňra köre kör sadyk goja öz nadyllygyny daşyna çykaranyny duýman galdy. Goýunlar örä tarap göwünjeň ýöreýärdiler. Olaryň toýnagynyň astyndan göterilýän tozan howada ýukajyk perde ýaly ýazylýardy-da, soňam kem-kemden aşaklap, selindir ýyraklara siňip gidýärdi. Pälwan ýükli eşeginiň gapdalyndan gidip barşyna, mahal-mahal yzyna garap kakasynyň ünjüli synlaýardy. Gojanyň ädim urşy gowuşgynsyzdy. Ol wagtal-wagtal aşaklap ýaşyp barýan Güne nazar aýlaýar. Ana şonda onuň tutuk, gussaly ýüzünde Günüň agymtyl-gyzgylt şöhlesi oýnaýardy. Pälwan kakasynyň kalbyna çöken hasraty uzakdan syzdy. Onuň ysgynsyz hereketinden, ümürli keşbinden syzdy. Ýaş ýigidiň gaýratly ýüzi çytyldy. Ol kakasyny Merdan bilen ýüzbe-ýüz goýup gidenine ökündi. Ýigriminji bap. Hojamyrat ýadawdy. Baý ýaňyja çölden gelip, Dünýägözeliň öýünde ýany ýassyga beripdi. Ol ine ganalykda bir käse gyzgyn çaý içmekçidi. Sylap Girjik bilen boljak duşuşygy huşunda durlamakçydy. Dogrusy, Girjigiň seňrigine kakmagyň tärini agtarmakçydy. Özünem oňa mümkin boldugyça tizräk göz görkezmelidi. Ýekeje hyýanatyny geçirseň, Girjigiň dişinde it galyjy gümansyzdy. Ýekelikde oýlanmaga, ölçermäge wagt bolmady. Duýdansyz ýerden obanyň aksakgallary tirkeşip geldiler. Baý her näçe argyn bolsa-da, aksakgallar bilen ör turup görüşdi, saglyk-amanlyk soraşdy, törden ýer görkezdi. Hojamyrat, biz janymyz sag, dokuzymyz düzüwkä, birek-birek bilen garyndaşdyrygymyzam unudýas diýip, Setdar köse törde ornaşan dessine söze başlady. Niçikmi başymyza bela-beter indimi, ana, şo wagt seň garyndaşdygyňy, bilegi zor hossardygyňy ýatlaýas. Ine, häzirem biz delalat isläp geldik. Baý Setdary agras synlady. Ol ýakymsyz geňirgendi. Köse ýap-ýaňylaram sagatdy. Ýüzi-gözi ýagtydy. Häzir ol horlanypdyr, çiginleri gysylyp, bedeni gurapdyr. Egnindäki donuňam sary gaçyp, reňki solupdyr. Görýän bir soňky ýyllarda Kösäniň saçagyna bereket inmedik ýaly diýip, Hajymyrat oturan ýerinden pikir etdi. Özüni zor salyp höwesli dillendi. Setdar aga, her halda bolsa idäp gapydan gelen ýeriňiz bolýa. Hojamyrat egnine ýasgynjak alan donuny düzedip, onuň sylary bilen dyzlaryny ýapyşdyrdy. Delalat islemek, ýumuş buýurmak bular bir alçykly çemçedir-dä. Bu gün men sizi söýgetlesem, erte siz meniň goltugymdan göterersiňiz. Bir gyrada oturan Sapar aga halys ýürekden dillendi. Ömrüň uzak bolsun, baý, sen indi bizi diňle. Sizi diňlärinem, elimden gelen kömegimi gaýgyrman. Baý Sapara mylakatly garady. Ýöne häzir däl, ynha saçak ýazarlar. Baryndan tagam duz dadarys, ana onsoň nobaty gürrüňe gepe bersegem bolar. Baý saçagy giňden ýazdy. Dürli-dümen nowul-nabat, täzeje etiň ýagly çekdirmesi, gowrulan gyzgynjak bagyr, süýde ýugrulan un, süýde ýugrulan nan, bulaň her biri agzyňy suwardýardy. Aksakallar saçagyň başyna sypaýyçylyk bilen süýşselerem, işdä saklamadylar. Her tagamdan lezzet bile iýdiler. Baýyň hezzet-hormatyndanam olaň göwni bitdi. Setdar köse tagama töwir galdyryp, baýy alkyşlady. Baý, saçagyň bereketi egsilmesin, döwletiň yranmasyn, işiň rowaç bolsun! Hemmeleň işi rowaç bolsun! Hojamyrat saçagy dolap oturyşyna dillendi. Gap-çanaklar ýygnaldy. Çaý çekildi. Köse çaýyny gaýtaryp oturyşyna öz asyl matlabyna tarap ýol arçap gepledi. Hojamyrat diýýän-ä. Bi Sylap girjig-ä obada mal goýjak däl. Üç gün mundan öň Şörli çopanyň işigindäki baggoýuny alyp gitdi. Öten agşam meň ýatagymdaky toklyny äkidipdir. Be! Hojamyrat Kösäň agyryly ýerinden tutup gepledi. O bedasyl senem çürkedimi? Wah, meni çürkedi-dä. Köse ahmyrly başyny ýaýkady. Oraza-da hurşum edineýin diýip bakyp oturan toklujygymy süýräp gidipdir. Sylap girjik onda azy ýarypdyr-ow. Hojamyrat käsesine çaý guýanyny dowam etdi. Onuň bizde gözi eglenmeýän ýaly. Baý! Sapar adatyna görä ýuwaş seslendi. Il aglak bolsa doňuz depä çykýandyr. Olam biçeme däl. Hojamyrat gyzgyn çaýdan owurtlady. Girjik öňem biziň obamyza aralaşypdy. Birem däl, iki gezek aralaşypdy. Şonda bizem kän bir baş galdyrmandyk. Geçirimlilik edipdik. Şolam oňa gylaw beren ýaly. Ana, bardyň üstünden! Köse baýyň ýüzüne dikanlap garady. Ýerliksiz geçirimliligiň ahyry ökünje barýandyr. Baý, girjik seň malyňa el urmaz. El uraýanda-da sen oň hötdesinden gelersiň. Sapar Hojamyrada tarap ýüzüne gördi. Ýöne garamaýak halk nätsin? Girjik bilen düwdeleşmäge oň ýagdaýy ýok. Jeňňel ogrusynyň nökeri, ýaragy bar. Biziň bar umydymyz sende. Sen gaýrata gal, il-güne hemaýat et. Iki gojanyň ikisem Hojamyradyň ýüzüne umydygärlik bile garady. Olar Saparyň erjel towakgasyndan soň baý kesgin dil açar diýip garaşdylar. Emma ol dil ýarmady. Hatda ýüz-gözem üýtgemedi. Köpi gören gojalar muňa geňirgenmediler. Olar Hojamyrada beletdiler. Ol ýedi ölçäp, onsoň keserdi. Ýöne bu gezek aksakgallaň çaky çapraz düşüpdi. Baý eýýäm ölçäpdi, kesipdi. Diňe ýürek gatyny, niýetini açmaga howlukmaýardy. Iki adamynyň bilýän syry eýýäm gizlin syr däldi. Dogry, baýa gojalardan öz syryny gizlemäge hajatam ýokdy. Gojalar oňa amansyz jeňe pata berýärdiler. Bardy-geldi, baý elini Sylabyň ganyna boýaýsa-da, ony ýazgarmazdylar. Ony hak iş üçin galkynan är saýardylar, alkyşlardylar. Emma gana siňen seresaplylyk baýyň dil açmak meýliniň öňüne böwet basýardy. Ol anyk jogapdan gaça durdy. Ýaşulular, men bir oýlanyp göreýin, ölçereýin. Sizem ägä boluň. Şu günki gürrüňimiz edil ýerinde galsyn, edilen ýerinde. Tamda gulak bardyr. Baý mamlady. Seresap bolmaga sebäp ýok däldi. Gojalar hezzet-hormat üçin baýy ýene bir gezek alkyşladylar-da turdular. Umyt bilen turdular. Hojamyradyň keýpi çagdy. Baý her bir karara taýýardy. Aksakgallaň towakgasy, ak patasy küren obaň erkini oň eline berer. Bu ykbalyň ýene bir sowgadydy. Özem tüýs jüpüne düşen sowgadydy. Oba arçyn saýlawy alkymlap gelipdi. Baý lezzet bilen gerindi-de, ýol şaýyny tutdy. Ol gijäniň goýry garaňkylygyna duwlanyp atlandy. Salym geçmäkä-de çöle siňip gitdi. Ol daňdanyň alagaraňkylygynda dolanyp geldi. Özem jeňňel tarapdan geldi. Onuň uzak ýol sökendigi görnüp durdy. Atynyň goltuklary çylgam-çylgam derdi. Baý boş gelmändi. Öňünde otuzdan gowrak goýun bardy. Ol olary agyldaky çaňraňrak sürä goşdy-da, Merdany turuzdy. Ýaş ýigidem haýal etmän geýnip çykdy. Bir çetde özüne garaşyp duran kakasynyň ýanyna bardy. Baý oglunyň gulagyna iki agyz sözi çawuş çakyp aýtdy. Merdan şo pursatda atlanyp, Saryjalaň obasyna tarap gönükdi. Gün eňegini ýerden saýlanda, gumly obasyny at aýagynyň güpürdisi sarsdyrdy. Adam barynyň dähresi ýaryldy. Olar başaçyk, aýakýalaňaç öýleriniň işigine hümürlenişip çykdylar. Obanyň içinden geçýän gumak ýoldan alty sany atly tozanguýruk bolup gelýärdi. Süýnüp barýan atlaryň toýnaklarynyň astyndan göterilýän kirşenli tozan, howada sähelçe sozulýardy-da, gara öýleriň pessejik tam kepberiň üstüne çökýärdi. Atlylaryň öňüni çekip gelýän garaýagyz, goşa alkymy sallanyp duran keltejik pyýadany obaň ulusy-kiçisi tanady. Ol Öwez girdenedi. Saryjalardandy. Ýaşy kyrkdan geçse-de, heniz bedeni çeýedi. Dawa-jenjel bolsa gözleriniň şöhle dartyberýärdi. Girdeni öz peýdasyny gara ýere garmaga howlukýan ýaly, barha öňe eglip, atyň boýnuna agram salýardy. Ol jeňňele giren badyna çigninde asylgy ýekenil tüpeňini eline aldy. Saryjalar hiç ýerde säginmediler. Olar hiç kimden ýol-ýoda-da soramady. Her ýerde, her ýerde toraňňyň şahasyna daňylgy ak esgerleri yzarladylar-da, jeňňeliň jümmüşine siňdiler. Bimahal tozan turzup geçen atlylar oba adamlaryny çyndan howatyrlandyran bolmaga çemeli. Hemmeler aýak üstündedi. Olar jeňňele tarap üşerilip-üşerilip seredýärdiler, diň salýardylar. Her kim çak urýardy. Saryjalaň kimiň üstüne dökülendigini biljek bolýardy. Bir-ä saryjalaň itini uran bol Bir-ä saryjalaň itini uran bolsa gerek. Saryjalar itlerine kesek atan ýolagçyny üýşüp, gazap bilen urur ekeni. Ýa itini urandyr ýa-da ördäki malyna el gatandyr. Seň tutýan çakyň biçem däl how. Olar göni Sylap girjigiň obasyny nazarlap gitdiler. Hernä oglan uşaga bir azar bermeseler biridir. Pylan diýip bolmaz. Gahar-gazap joşanda pähim-paýhas yza çekiläýgiç bolýar. Saryjalaryň ganam mydama depesine urup durandyr. Saryjalar jeňňelde köp eglenmediler. Edil gelişleri ýaly atlarynyň batlaryny gowşatman yza obalaryna tarap geçip gitdiler. Olaryň öňlerinde dört ýaşar erkek boýnuny süýndürip, patanaklap barýardy. Saryjalar obadan saýlan badyna Setdar köse Hojamyradyň öýüne geldi. Baý dünýäden bihabar ýaly, arkaýyn çaý içip otyrdy. Köse alada bile gepledi. Baý, bi ne hekaýat boldugyka? Saryjalar ir bilen atlaryny dazyrdadyp jeňňele siňdiler. Çaý içim salymdan soňam öňlerine bir düýäni salyp yzlaryna geçdiler. Sen heý bir zat aňdyňmy mundan? Hojamyrat içinden ýylgyrdy-da, Kösä bir käse çaý uzatdy. Al, bir käse çaý iç. Göreniň saryjalardyr-da. Düýe ýitip, güýmenje tapylanyna begenip, ata çykandyrlar. Olaň boluşlary şeýle-dä. Biriniň aýagyna ýapyşan garynja-da üýşüp topulýarlar. Äý, düýe ýitip, tapylan bolsa owarram-la, Setdar çaýly käsesini agzyna ýetirdi. Bir bigünäň başynda ahyrzaman gopdurmadyk bolsalar bolýa-la. Setdar käsesindäki çaýyny içip turmakçy boldy. Men onda turaýyn, baý. Salkyn bilen jeňňele oduna gitmekçi. Bolýa, tursaň sag bol. Baý elindäki käsesini halyň üstünde goýdy-da, kösä çiňerildi. Sen köse bar-da agyla seret. Düýn süri jeňňelde otlap ýörkä, üç sany tokly toram goşulypdyr. Olaň içinde bir-ä Çörliň öwejimiş. Çopan ony ertirden soň aýtdy. Olaň arasynda belki seň toklyňam bardyr. Bar bolsa saýla-da äkit. Gün ýerden adam boýy saýlananda, Setdar köse ogurladan toklusyny ýatagynda daňdy. Indi Çörliň agylam boş däldi. Ýigrimi birinji bap. Gün kem-kemden pessaýlap, gum depeleriň aňyrsyna duwlandy. Çöle agşamyň garaňkylygy aralaşdy. Saragt tarapyndan gelýän ýolagçy, hamana jeň meýdanyndan ajal okundan basymrak arany açmaga howlugýan ýalydy. Ýadaw atyny dözümli daraýardy. Atlynyň özem ýadawdy, dogumly garaýagyz ýüzi çaňjaryp durdy. Ýolagçy belent depäň üstünde atynyň jylawyny çekdi. Töweregine ser saldy. Uç-gyraksyz çöl jansyz jeset ýaly gymyldysyz, hereketsiz garalyp ýatyrdy. Garaňkylyk gitdigiçe goýalýardy. Günüň howruny ýanyp saralan otlaryň, gyrymsyja sazaklaryň sudury ýitipdi. Ýol-ýoda görünmeýärdi. Asla çölde, aýsyz gijelerde ýol-ýoda yzarlanmaýar. Aljyrap özüni ýitirmedik ýolagçy, garaňky gatlyşan belet depäniň üstünde aýak çekýär. Töweregine umytly nazar aýlaýar. Sabyr-takat bilen garaşýar. Ynha birdenem çopan goşunda ýakylan oduň sary dili alawlap görünýär. Ýolagçyň daralan dünýäsi giňeýär. Gaýgy-ünjüsi ýüreginiň teýinden syzylyp çykýar. Ol ýagtylyga ymtylýan perwana ýaly ody nazarlap gadam urýar. Gijigen ýolagçy çarwalaryň bi endik adatyna belet bolarly. Ol gabat garşysynda belent ýakylan oda gözi düşýänçä, atynyň jylawyny gowşatmady, garaşdy. Oda gözi düşende, ýolagçynyň ünjüli ýüregi ýerine geldi. Ol atyny maýdalyna sürüp, oda golaýlady. Ýer ojagyna örülen jygar-ojar uçgun syçradyp, şatyrdap ýanýardy. Emma ojagyň başynda adam ýokdy. Bu ýagdaý ýolagçyny geňirgendirmedi. Ol garry çopanlaryň gijelerine çolugy ýanyndan goýmaýandygyny bilýärdi. Oňa ýene bir hakykat aýandy. Çopanyň çalmary daram bolsa, göwni giň bolýar. Onuň ojagynyň başynda Taňryň myhmanyna mydama ýer tapylýar. Gijeki myhman atdan düşdi. Oduň ýagtysyna töwerek-daşyny dowamly synlady. Seýrek sazaklar ýas ýerine üýşen adamlar ýaly suslanyp otyrdylar. Şemalsyz, öwüsginsiz çöl bolsa, edil mazarystanlyk ýaly gum-guklukdy. Ýolagçy atynyň uýanyny sypyryp, onuň aýagyny darajyk duşady-da örä kowdy. Ýadaw at çölüň guran otuna işdämen ýapyşdy. Ýolagçy. Ol ata mänelidi. Çalmara girip, oduň başynda gyşardy. Ol bir meýdan gabaklaryny süzüp ýatdy-da, soňra alawlap ýanýan oda syn etmäge başlady. Ojakdan gyzylja uçgunlar çar tarapa atylýar. Olar daň ýyldyzy ýaly ýalpyldap, göz açyp-ýumasy salym tümlüge şöhle çaýýar-da, öçüp gidýär. Uçguna howur, şöhle berilse-de, ömür berilmändir. Gyzylja uçgunlar Ata Mänelini oýa batyrdy. Onuň özem edil uçgun ýaly Mäneden, mähriban ojakdan atylyp çykypdy. Uçgun asmana galýar, howur saçýar. Töwerek-daşa ýagtylyk paýlaýar. Onuň gysga ömri haýra siňýär. Mäneden atylyp çykan uçgundan haýyr ody tutaşarmyka? Atda ertirki gün barada pikir ýöretmekden, oňa nazar salmakdan gorkýardy. Onuň oý-pikiri häli-häzir geçmişe düýnki hasratly, pajygaly güne tarap uçýardy. Çörli çopan goýunlary telper oýa üýşürdi. Ot sonar bolansoň, uzynly gije sürüm etmegiň geregi ýokdy. Mallar garaňky gatlyşýança naharyny alýardy. Dok goýun it-guşdan tebil tapmasa, tä daňa çenli ýatýardy. Çörli çopan argyndy. Ertir guşlukdan bäri aýak üstündedi. Özem uzynly güni dişiniň kirini açman geçiripdi. Şonda-da açlyk gojaň ýadyna düşmeýärdi. Göwni gyzgynja çaý küýseýärdi. Goşa golaý gelenlerinde pälwan kakasynyň synyndan çekdi. Soňra sakga daýandy, diňşirgendi. Çörli çopanam aýak çekdi. Ýakyna golaýa ätiýaçly nazar saldy. Şo pursatda-da salmaryň golaýyndan gelýän gütürdini aýyl-saýyl eşitdi. Pälwan ses gelen tarapa dykgatly seredip durşuna ýuwaşja pyşyrdady. Atyň dişiniň gütürdisi ýaly-la. Taňry myhmanymyka? Şeýledir, Çörli ynamly gepledi. Niýeti ýaman adam atyny örä goýbermez. Goja çalmaryň agzynda saklanyp, myhmany dykgat astyna aldy. Ol keltedi, emma berdaşlydy, dykyzdy. Sadadan sypaýy geýnipdir. Egninde könelişen keteni köýnek, balak, ýuka garma don, başynda gara silkmesi bardy. Myhman çep çigninden agaç gaply mauzer asypdyr. Ýadawlyk onuň erkinden, wehiminden üstün çykypdyr. Ol irkilipdir. Onuň parahat ýüzünde oduň sary şöhlesi irginsiz oýnaýar. Myhmanyň aty pyşgyryp, gijäniň agras ümsümligini bozdy. Ýaş ýigit ýakymsyz sese tisginip oýandy. Çalasynlyk bilen dikeldi. Onuň sag eli mauzere tarap uzady. Ýigidiň ätiýaçly hereketi Çörliniň nazaryndan sypmady. Köpi gören goja hemme zada düşündi. Çalmaryň töründe oturan ýigit, Pendi çölüne öz peýwagtyna düşen adam däl. Onuň ýüregi wehimdi. Hernä, ýaman niýet bilen goş ýazdyrmadyk bolsa-da biri. Oýlanmaga ölçermäge wagt ýokdy, ýaş ýigidiň eli mauzeriň sowuk sapyna ýetipdi. Ýigrimi ikinji bap. Wagt günortana golaýlady. Gök otlaryň arasyndaky çekirtgeleriň jyrrylysy ýatyşdy. Agaçlaryň şahalarynda uçup-gonup ýören guşlaryň owazy, nagmasy kesildi. Jeňňele agyr, ýakymsyz suslyk aralaşdy. Hojamyrat atlandy. Ol ilki jeňňel bilen çölüň aralygyndaky zolak bilen atyny gorgunyna sürüp gitdi. Baýyň hyzmatkärleri ony çöle gidendir öýtdüler. Emma baý çöle gitmändi. Obadan gara görnüm saýlanandan soň jeňňele siňipdi. Ol ilki bir egrelip, bir dogrulyp gidýän gataňsy ýol bilen atyny dözümli sürdi. Gitdigiçe jeňňeliň görkez gördi. Gyrymsy ýylgynlar yza çekilip, howalanyp oturan toraňňylar ýoluň üstüne abanyp başladylar. Baý indi uly ýoldan sowuldy-da, demirgazyk tarapa uzap gidýän ýodajyk bilen atyny idip gitdi. Ýoda ony Sylap girijigiň jeňňeldäki gizlinje çatmasyna eltdi. Sylap girijigiň pynhanja mekanyny tanar ýaly däldi. Gazaply çaknyşygyň yzy her ädimde göze kaklyşýardy. Girijigiň çatmasy wes-weýran edilipdir. Çaklaňja ýer ojagy ýumrulypdyr. Daşyna ýylgyn aýlanan goýun agalyndan nam-nyşan galmandyr. Sylabyň özi bolsa ho beýlede ýatyrdy. Onuň iki eli arkasyna baglydy. Girjik pil ýaly güberilip ýatyrdy. Süňk başy iridi. Göwresi dartgynlydy. Berdaşlydy. Görnüp gelseler, onuň ikidir-üçdür hyýanatçynyň merkini berjekdigine şek-şübhe ýokdy. Ýaş ýigidi gazap bilen urupdyrlar. Güýç bilen, öç bilen oýnadylan gamçy onuň bir köýnegini dilkaw-dilkaw edip gyýypdyr. Gapyrgalaryň ýüzüne, çykym-çykym bolup duran çiginlerine gan öýüpdir. Gatan gan onuň irimçik garaýagyz ýüzünde-de, oňurgaly gönümel burnunda-da, giň maňlaýynda-da göz ilýärdi. Hojamyrat Sylabyň elini çözmäge howlukmady. Ol häzir huşsuzdy. Saryjalar muny näme üçin öldürmedilerkä diýip, baý içini gepletdi. Agzy ganly möjegi urmak, ahmyrly ýagdaýda goýmak. Ýok. Bu ýerde nähilidir bir syrjagaz bar. Belki, jeňňel ogrusy saryjalara gerekdir. Muny kimedir birine garşy küşgürjekdirler. Şonuň üçinem ölüm pillesini tutduryp goýandyrlar. Awunsyn, ejir çeksin, akylyna aýlansyn diýendirler. Saryjalaň gamçysy jeňňeliň dogumly edenli börüsiniň erkini syndyraýdymyka? Sylap kynlyk bilen huşuna gelýärdi. Onuň gan syrygyp, gatan gabaklary ysgynsyzja tirpilleýärdi. Ol käte ýuwdunjak bolanda, urgyň zarbyna çişen dodaklary müňküldeýärdi-de, çalaja iňleýärdi. Hojamyrat guşagyndan asylgy pyçagyny gyndan sogrup, Sylabyň üstüne gildi. Çöpür tanap, girijigiň ýogyn goşaryna batyp gan öýüpdir. Baý ýüpi kesende, ýaş ýigidiň eliniň gysylan damarlary kem-kemden ýaýnady. Akymy hereketi haýallan gany ýene-de çaslandy. Ejir gören göwresine ýakymly rahatlyk çaýyldy. Ol ysgynsyz dillendi. Suw. Hojamyrat atynyň ganjygasyndaky horjunyndan suwly meşik alyp, onuň dodaklaryna suw damdyrdy. Girjik süýdüň tagamyny syzan möjegiň çagasy ýaly nebsewürlik bilen tamşandy. Agzyny açdy. Baý onuň kögelen agzyna dört-bäş owurt suw guýdy. Suw öz gudratyny basym görkezdi. Sylabyň garört bolup, doňup duran ýüzi janlandy. Çekge damarlary tirsilledi. Gabaklary serpilip, gözi açyldy. Ol uly ala gözlerini Hojamyrada dikdi. Baý aga, senmidiň? Sylap ýarylan dodaklaryny ýalady, sägindi. Emma ol ysgyn-deramatsyzlykdan säginmedi. Geplände säginmek, ara salym salmak onuň edähedidi. Ine ol häzirem bir howa dymandan soň dowam etdi. Oňat dadyma ýetişäýdiň, Hydyr ata ýaly. Girjik elini ýere diräp dik oturmaga synanyşdy. Emma gurşan gan öýen elleriň berdaşly göwräni götermäge mejaly ýokdy. Sylap huşuna gelip, aňy durlansa-da, kuwwata gelmändi. Sähel gymyldasa sandyrap, reňki agyp durdy. Hojamyrat Sylaba gaýtadan suw içirdi. Ony söýgetläp dik oturtdy. Soňra ähli zatdan bihabar kişi bolan bolup gepledi. Sylap, kim seni beýle gazap bile ýençdi? Meň-ä senlik bir ýumşum bardy-da bärik çykypdym, senem mazaryň gyrasynda ýatyr ekeniň. Sylapdan ses-seda çykmady. Onuň durlanyp başlan keşbi ýene ümürlendi. Ol ahmyr bilen hyrçyny dişledi. Şo pursatda hem ýiti agyrdan ýaňa onuň iri dişleri gysylyp gitdi. Maňlaýyna sowuk der indi. Onsuzam ýaş ýigidiň haly teňdi, ruhy öçükdi. Namys, gahar sili kekirdegine gelip, direlip durdy. Ynjalmaga maý bermeýärdi. Sagdyn pikir ýöretmäge, başyna düşen ahwalaty ýatlamaga onuň häli-häzir ýagdaýy ýokdy. Wagt geçse Sylabyň tenine düşen ýaralaň ýiti agyrysy kütelişer, daýanykly göwresine gurbat geler. Ana onsoň o birini guşar-da, ar ýoluna düşer. Bu zatlary huşunda aýlap duran Hojamyrat hoşallyk bile ýylgyrdy. Ol aýgytly gepledi. Sylap, men seni entek tanaýan. Men seni ýetik tanaýan. Sen dogumly edenli ýigit. Gadyr bilmez bimessep däl. Baý sözüne aram berip, atyny tarap ýöneldi. Sylap aladaly dillendi. Baý aga, sen meni şu ýagdaýa taşlap gidiberjekmi? Baý atynyň jylawyny gaýtaryp durşuna seslendi. Sen biynjalyk bolma. Häzir Merdan geler. O semiz bir öweji getirer. Sen ony soýdur-da, ýylasy bilen derisine dolan. Onsoň basyrynda ýat. Ýagly deri endamyňdaky azary agyryny sokga sorar. Baý atyna ýeňillik bilen atlandy. Aýak üstüne galdygyň ýagşy agar. Şo ýerde arkaýyn gürleşeris. Özüňem haýal etmän bargyn. Bu günki urha-urluk ertirki betbagtçylygyň buşlukçysy bolaýmasyn? Sylap sessiz-üýnsüz baş atdy. Ol hemme zada düşündi. Guýrugy basylan ýylan bir gezek zäher pürkenli oňmaz. Hojamyrat jeňňeliň seýregräk ýeri bilen oba gaýtdy. Ýigrimi üçünji bap. Sähel haýal-ýagallyk etseň, garaşylmadyk betbagtçylygyň ýüz beräýmegi ähtimaldy. Çörli çopan özüni tanatmaga howlukdy. Myhman aman-esenlikmidir? Ata öz garşysynda ýaýdanyşyp duran iki pyýadanyň çalmaryň eýeleridigini aňdy. Ol ýeňillik bilen dem aldy. Elini mauzerden çekdi. Emma ojak eýeleri geldi diýip, ýerinden galmady, sowuk dillendi. Salowmaleýkim! Myhmanyň öý eýesiniň göwni üçin ýerinden gozganmazlygy goja ýokuş degdi. Ýöne ol syr bermedi. Ýaş ýigide goşa goluny uzatdy. Waleýkim essalam! Hoş gelipsiň, Taňry myhmany! Ata ýene gozganmaga meýil etmedi. Oturan ýerinden ilki çörlä soňam pälwana elini uzatdy. Garry çopan özüni iňňän, iňňän oňaýsyz duýdy. Hiç bir çarwa, hiç bir hatyraly myhman oň bilen beýle sowuk, beýle gedem salamlaşmandy. Gojanyň çal başyny sylapdylar. Asla çölde birek-birege gadyr goýup salamlaşmaga, mähirli soraşmaga köpler endik edipdir. Tukat, sus durmuş, seýrek duşuşyk, dowamly aýralyk çarwa adamlaryny bir-birine magnit ýaly çekýärdi. Her bir tötänleýin duşuşyk olara ykbalyň sowgady bolup görünýärdi, intizar ýürekleriniň, çökgün göwünleriniň posuny açýardy. Çarwa bir döwüm nana zar däldi. Ol täze söze, täze duşuşyga zardy. Myhman çarwa adamsynyň ömür köräp duran şu isleginden habarsyzmyka? Çörli öz ojagynyň başynda kemsidilipdi. Onuň gaşlary çytylyp, maňlaýynda çuň epin göründi. Ýüregi ynjyly sanyşdy. Emma ol özüni tiz ele aldy. Bir gyrada duran taňkany alyp el-ýüzüni ýuwdy. Soňra oduň başynda ornaşdy. Çalmara bir howa agyr ümsümlik aralaşdy. Oda goýlan taňka lasyrdap gaýnady. Pälwan ony çalasynlyk bilen demledi. Orta saçak ýazdy. Soňra Atanyň ýüzüne hoşamaý garady. Myhman Alyp oturyň. Garybyň purşy nanynyň içinde bolýar. Aýyplaşmaňyzy işdäňizde baryny iýip oturyň. Ata ses-üýnüni çykarmady. Ol ýolda, çopandan alan gowurdakly golçasyny ortada goýdy. Tutumly gepledi. Alyň, sizem baryndan iýip oturyň. Çaklaňja golça çopanyň gözüne dünýäň bereketi bolup göründi. Olar iki aýtdyrmadylar, ýaglyja gowurdaga işdämen el uzatdylar. Gyzgyn çaý täzeje gowurdak Çörliniň ýüregine gurbat berdi. Onuň gurap saň gaty bolan bedeni ýumşady, bütin durkuna şypaly ýylylyk ornady. Gojanyň göwnüne bolmasa, öz süňňüni ýeňleden ýakymly duýgy oturanlaryň hemmesiniň kalbyna aralaşan ýalydy. Ol şu tama, şu tama bilen myhmany hoşamaý synlady, emma onuň ýüz-gözünden üýtgeşik bir zat aňmady. Ýaş ýigidiň şol bir tutumlylygy, şol bir sowukganlylygydy. Her halda bolsa goja gürrüň-söhbete itergi bermäge meýil etdi. Ýöne pälwan öňürtdi. Ol hamana kakasynyň meýlini görejinden aňan ýaly, onuň hyýalynda gaýtalap oturan soragyny orta atdy. Myhman soraşmak aýyp däl. Pälwan ýiti nazaryny ata dikdi. Nireli bolarsyň, ugruňyz hanjak? Ata ýüzüni aşak saldy, pikire batdy. Ol özara söhbetiň Mänä, şo ganly waka syrykjakdygyny bilýärdi. Dogry hakykaty mälim edesi gelenokdy. Ata Saragtly mollanyň ýanynda perdesiz söz açanyna ökünýärdi. Onuň beýnisi bir salym heýhatly işledi. Ol indi bir zady anyk bilýärdi. Permanyň öldürilip, Sakar doruň gaýtarylyp alynmagyny edermenlik saýjak adam az bolar. Ony ýazgarjak welin tapylar. Her ädimde tapylar. Şonuň üçinem ol hakykatyň üstüni örter. Mänede, Sakar doruň üstünde dökülen gan Mary etrabynda ömürlik syr bolup galar. Indi ol il-günüň gulagyna ýakaýjak hekaýat tapar. Bu pikir oň maňzyna batdy. Ol aýgyt bilen ýüzüni galdyrdy, mährewsiz görejini pälwana dikdi. Men-ä Mäneden. Mäneden? Pälwan ýakymly geňirgendi. Uzak ýol söken ekeniňiz. Çörli gyzgyn çaýdan işdämen owurtlady. Häki, Pendi çölüne azaşyp düşäýen-ä dälsiňiz-dä? Ata Mäneli agraslanyp gepledi. Çopan aga, men gandar, gaçgak. Myhmanyň habary Ataly ogul geňirgendirmedi. Neneň geňirgenjek? Ýüzüňi haýsy tarapa öwürseň zorluk, jebir-sütem. Depelenýän naçaryň, gerdeninden basylýan biçäräň sany-sajagy ýok. Onsoň ýürekde neneň öj ot tutaşmasyn? Namysly, gaýratly adam uzak bil bükmez. Pälwan içinden pikir öwrüp oturyşyna, Atanyň gaýratly ýüzüne çuňňur guwanç bile garady. Ol ýaş ýigidiň ar-namys üçin döş gerendigine şübhelenmeýärdi. Çörli bir bada dil ýarmady. Ol asyl gabygynam galdyrmady. Başyny aşak salyp, göýä Atanyň elhenç habaryny eýýäm unudan ýaly, bir halynda üýtgemän otyrdy. Çopan haýsy perdeden goparka? Myhmanyň ganyny, ganly etmişini haka çykararmyka ýa-da ýazgararmyka? Ol haýdan-haý başyny galdyryp, Ata hoş nazar bile garaýsa, ýaş ýigitleň ikisem hoşnut boljakdy. Ganlar diýsene! Çörli dowamly wagt dymandan soň agyr seslendi. Başyň ýaşam bolsa häki eliňi gana boýaýypsyň-da. Gojanyň äheňinde duýgudaşlyk ýokdy. Ol ýazgarýardy, inçeden öwrüm berip ýazgarýardy. Ata garry çopanyň ýazyklaýjy äheňini syzmady. Ol howalanyp gepledi. Günüňe goýulmasa, namysyň depelense, neneň eliňi gana boýamajak? Oturanlardan ses çykmady. Olar gürrüňiň dowamyna garaşyp dymdylar. Myhman basymyny gowşutman dowam etdi. Obamyzyň baýy naçarymyzy süýredi. Göre-gününi süýredi. Ata Mäneli gaharly ardynjyrady. Gyzyň iki agasy naçarlaryny idäp barsa, olaram öldür ýaly urupdyrlar. Neneň onsoň ýarag ýapyşmajak, neneň gan dökmejek? Naçary süýremek, oň agalarynyň ölüm pillerini tutdurmak, heý, beýle-de bir azgynlyk, eden-etdilik goraguşýa. Pälwan gaharyna bäs gelip bilmän, hasylap demini aldy. Çörli ýene-de dil ýarmady. Birsellem oýurganyp oturdy. Häzir onuň ýaş ýigitleriň hiç biri bilen Ugurdaş gopasy gelenokdy. Dogrusy, myhmanyň sözüniň ýürekden syzylyp çykýanyna şübhelenýärdi. Ýogsam göräýmäge şübhelenere esas ýokdy. Naçaryň süýrelmegi, adam barynyň namysynyň depelenmegi Mary etrabynda-da görülmedik, eşidilmedik gabahatçylyk däldi. Ejize söýget berýän, mätäje umyt berýän azdy. Azgynyň, sütemhoryň bolsa öňi kesilmeýärdi. Çörli içki oý-pikirini kesip, Atany gaýtadan nazar astyna aldy. Ýaş ýigit adam öldürip elini gana boýapdyr. Ata-eneden il-ulusyndan ömürlik jyda düşüpdir. Bu zatlar ary daş ýanly bilen ýerine düşen adam üçin hem uly synag, agyr hasrat ahyryn. Owganystany agzasaň Faýzynyň heniz-henizlerem nepesi solýar, gözüne ýaş aýlanýar. Mäneli ýigit welin, ykbalyň agyr zarbyna duş bolan, gerdenine agyr hasrat çöken adama meňzänok. Ýok, onuň ýaraşykly ýüzünde, ýiti göreçlerinde ahmyryň, gaýgy-hasratyň ýokundysam ýok. Ol töweregine buýsançly garaýar. Garry çopanyň ýüregi ynjyly tanyşdy. Ol nägilelik bile dillendi. Sen onda häki dogduk mekanyň ömürlik terk edipsiň-dä? Ata Mäneli ikirjiňlenmedi. Ömürlik terk edilendir. Oňarmansyň. Eliňe ýarag almaga, gülle çagdurmaga howlugypsyň. Çölüň sesinde az-kem sarsgyn duýuldy. Siziň naçaryňyz baýyň ikinji, belkem, üçünji aýaly bolardy. Gündeşligiň elýetini çekerdi, emma oň öýi-ojagy bolardy. O çaga söýerdi. Öýke-kine-de häki wagtyň geçmegi bilen gar ýaly erär giderdi. Şörli sözüni soňlady-da, çaýly käsä elini ýetirdi. Soňra Atany täzeden dykgat astyna aldy. Goja ýaş ýigit oýlanar, çyndan pikir öwrer öýdertdi. Ýok, ol ne oýlandy, ne-de ikirjiňlendi. Öňküsi ýaly howalanyp gepledi. Çopan aga, namys ýumşar, erär ýaly öýke-kine däldir. Namys ýuwdulmaz. Şörli gaýtadan başyny aşak saldy. Onuň ýagşy niýeti gedem ýigidiň ýüregini ýumşadyp bilmedi. Goja gerdenen basylan ýaly agras dem aldy. Pälwan ara düşen böwşeňlikden peýdalanyp dil açdy. Birek-biregiň namysyna tokunmak, birek-biregi talamak, öldürmek. Ynsanda şu wagşyýana ennikden başga endik-ukyp, meýil-isleg ýokmuka? Ýaş ýigit bir kakasyna, bir-de myhmanyň ýüzüne soragly garady. Olar dymyp oturansoň, hyjuw bile dowam etdi. Ynsan birek-biregi sylamaga, hemaýat bermäge ukyply dälmikä? Ol birek-birege gadyr goýup, süýjülik bilen baryş-gelişmäge mynasyp dälmikä? Çörli, myhmanyň ýanynda ogly bilen dünýewi meseleler barada çekeleşip oturmagy ýerliksiz saýdy. Goja söhbete täze ugur bermäge hyýal etdi. Emma Ata Mäneli öňürti dil ýardy. Duşmançylyk, öçlük. Bularam Mänäniň üstüne abanyp duran daglar ýaly gadymy. Dünýä döräp, dagam barmyş, duşmançylygam. Duşmançylyk öç müdimimikä? Pälwan Ata Mäneliň ýüzüne dartgynly garady. Men weli däl. Ata sowuk dillendi. Senem ertiriňe nazar saljak bolup azara galma. Parasatly söz bilen, ýagşy niýet, päk ynsap bilen mertebäňi gorap bilmersiň. Diňe güýç söýget berer. Pälwan myhmanyň ýüzüne nägilelik bilen garady. Adama gödek güýçden başga daýanar zat ýokmuka? Ýok. Ata pälwanyň ýüzüne ötgür garady. Güýç adamyň daýanjy, mertebesidir. Myhmanyň badyhowa sözleri pälwany çyndan geňirgendirdi. Garry çopan bolsa alada goýdy. Güýç adamyň mertebesidir. Ataň bu sözleri gojaň ýüregini daglap geçdi. Alla janlarym, bu nähili adamka? Çörli çopan alada bilen içini gepletdi. Sagdyn paýhasdan ugur alsaň, munuň ýüreginde häki gödek güýje ýigrenç kök uraýjak ýaly. Ýok, bu ýigit gödek güýji ýazgaranok, oňa guwanýar. Çörli içki oý-pikirini kesip, Atany siňňitli synlady. Şo pursatda-da duýdansyz bir pikir gojaň beýnisini sokjalap geçdi. Belki ýaş ýigidiň depesinden inen apat onuň ýüregini buza dönderendir. Elbetde şeýledir. Bolmasa zulum gören zulmy haka çykarmaz. Hoşniýetli goja ähli zady ýagşa ýördi. Doňan, berçgin alan ýürek uzagyndan ýumşar. Ony dost wepasy zenan mylakaty ýumşadar. Onsoňam adamyň ýüregi durmuş eşretine, bahar şemalyna, tereň güllere muşdak ahyryn. Tolgunmaga, joşmaga ukyply ýürek jerhetden basym saplanar. Bir ýigidiňem gödek güýçden berçgin alan ýüregi wagtyň geçmegi bile ýumşar, ilini-gününi küýsäp ugrar. Gujurly, gaýratly ýigit hak ýoluna gönüger. Beýnisinden at salan ýakymly pikir, kalbyny dolan hoşniýet Çörliniň göwrümini giňeltdi. Ol ýigitlere mylaýym garady. Oglanlar! Gojaň sesi ýakymly eşidildi. Hiç wagt umytdan düşmäň. Çarhy-pelek dynuwsyz aýlanyp durandyr. Belki zamana durlanar, häki ýörelgeler täzelener. Aglanlar güler. Sowan daşa dönen ýürekler ýumşar, ýagyçylyk yza çekiler. Myhmanam saglyk bolsa bedewini säpjedip obasyna barar. Hemme zat Hudaýyň erkine baglydyr. Hany indi bolsa ýatalyň, gije-de bir çen bolandyr. Ata sakar doruň golaýynda, sazagyň düýbünde gyşardy. Gandar gaçgaga-da ýyly ojagyň başy buýrulmandyr. Ýigrimi dördünji bap. Hojamyrat soňky günlerde ýene-de hupbat baryny çekýärdi. Sag böwründäki sanjy gün-günden ýitileşdi. Baý hiç hiç ýerde ynjalyk maza tapmady. Ulurak dem alsa-da sag böwri şarpyldap, gyýym-gyýym bolup gelýärdi. Ol indi ysgyndan gaçyp, guýuda bialaç bolup otyr. Sanjy güýçlenende baý mydama-da ezýet çekýärdi. Geçen baharda hem onuň haly agralypdy, biçak agralypdy. Ol hatda atynyň çekisini çekmäge-de ýaramandy. Ýöne hiç wagt häzirkisi ýaly darykmandy. Baýyň böwrüne pyçak sokulýan ýalydy, wagtal-wagtal dem tutulýardy. Baý ýumşak keçäniň üstünde arkan ýatyrdy. Açyk tüýnükden asmanyň el ýaly aýtymy görünýär. Asman belentdi, durudy. Indi asmandan nem inmejekmikä? Ýyl gurak gelse, mal-gara horlanar diýip, Hojamyrat ýatan ýerinden aladaly pyşyrdady. Howdanyň başynda owganlylaryň sesi eşidildi. Batraklar baýyň öýdedigininden habarlydy. Häzir olardan biri gapydan geler-de, Baý aga, siz çaý içarmysyňyz diýip sorar. Ýok, baýyň häzir çaý içesi gelenokdy. Onuň ýeke bolasy, demini dürsäsi gelýärdi. Ýekelik asudalyk Hojamyrady ynjaltmady. Indi baryny gutardygymyka? Bu sorag onuň beýnisinde häli-şindi agram saldy. Daş işikde Faýzy peýda boldy. Onuň elinde çaklaňja jürdek bardy. Goja açyk gapydan boýnuny uzadyp, baýa salam berdi. Essalawmaleýkum, baý! Hojamyradyň gusgur dodaklary çalaja gymyldady. Näme habaryň bar? Faýzy. Baýyň sowuk äheňini duýmadyga saldy. Dogrusy onuň geliber diýen mürehedine garaşdy. Emma goja owganyň ol tamasyndan el üzmeli boldy. Baýyň ýüzi daş ýaly sowukdy, jansyzdy. Bir durkuny üýtgetmeýärdi. Her halda bolsa Faýzy yza tesmedi. Baý! Faýzy Hojamyradyň ýüzüne mylakatly garady. Anha, şu jürdekde derman otlardan gaýnadylan suw bar. Näme, näme? Baý Faýzyň sözüni bölüp, onuň ýüzüne gaharly garady. Suw bar? O nämäň suwy? Derman suw, baý. Öz elim bile gaýnatdym. Ynanaýyň, Faýzy janygyp gepledi. Bi suw ysgynsyza gurbat berýä, dertlä melhem bolýa. Ysgynsyza gurbat, dertlä melhem? Baý demine aram berip ýuwdundy. Kimmişin o dertli? Hojamyradyň jürdege ur-tut eňek basmajakdygyny Faýzy ozaldanam güman edýärdi. Baý müňkür adamdy. Dagdan duman syrylýar, emma müňküriň göwnünden güman gitmeýär. Şonuň üçinem goja baýy ynandyrmak üçin öz ýanyndan göwnejaý deliller taýýarlapdy. Emma Hojamyradyň yzgytsyz soragy onuň ähli delillerini gerekmejek bir zada öwürdi. Ol öz derdi barada gozgaljak söhbetiň öňüni aýgyt bile kesdi. Ýöne baýyň soragy kesgindi. Yza çekilmäge, öwrüm bermäge ýer ýokdy. Faýz ýüregindäkini orta atmalydy. Baý! Goja janyp seslendi. Sen bir nägehan derde uçrapsyň. Gahar ýaly eräp barýaň. Kä ah çekýäň, käte iňleýäň. Onsoň keseden syn edip durmaga dözmedim. Biziň hemmämiz ynsan ahyryn. Ynsan birek-biregiň agyrysyny, ynjysyny duýmasa, onuň ýüreginden şepagat göteriler ahyryn. Hojamyradyň gany lapylap gyzdy. Ol gahar bilen içini gepletdi. Maňa porsy suw hödürlemek neneň hetdi etdikä? Ýa-da ajalyna el bulaýamyka? Dur-la. Bu haram gul meň dertliligimi nireden bilýärkä? Baýyň golaýynda kimdir biri gyjalatly seslenen ýaly boldy. Sen adamlaň gözüniň öňünde eräp, gara ýere siňip barýarsyň. Olar seniň ysgyn-deramatdan gaçanyňy gadam göterişiňden syzýandyrlar. Şeýle ýaly. Hojamyrat içinden dillendi. Ahmyrly dillendi. Ynha bu haram gulam özüni ynsan saýýar. Meň derdimi ýüreginden syzypmyş, şepagatlymyş. Tapdyň ar saljak adamyňy. Men seniň niýetiň görejiňden okap otyryn. Daşym çolaka al bilen hile bilen zäherlejeksin. Soňam mal-gara talaň salyp, serhetden aşjaksyň. Ýok, sen gul, kime al saljagyňy bilmediň. Utuldyň. Öz gabryňy özüň gazdyň. Hojamyradyň ýüreginiň teýinde dörän şübhe gitdigiçe güýjedi. Gahar-gazabyny ölçerdi. Gahar-gazabyny ölçerdi. Ol gazaply seslendi. Güm bol! Hojamyradyň şakyr sesi Faýzynyň ýüz-gözüni çapgyn şemal bolup ýalady. Goja döşüni telini ýaly yza tesdi. Howlukmaç dillendi. Baý! Faýzy boş elini ýüreginiň üstünde goýdy. Gurhandan and içýän. Meň ýaman niýetim ýokdy. Göwnüňe güman getirme. Ykmanda gulda ýagşy niýet bolmaz. Faýzy Hojamyradyň ýüzüne hykaratly garady. Baýyň gözünde wagşyýana meýil köräp durdy. Faýza hemme zat aýan boldy. Baý onuň ýagşy niýetini ýaman ýorupdyr. Gojanyň ýüregi birden jigläp gitdi. Faýzy uludan bir demini aldy-da, baýyň gazaply ýüzüne dowurlap seretdi. Baý, göwnüňe degen bolsam, rehim-şepagat et, günämi öt. Niýetim düzüwdi meniň. Goja Hojamyradyň jogabyna garaşmady. Dogrusy ynjyk, müňkür baýy artykmaç gyjyndyrasy gelmedi. Yzyna dolandy. Ol öz ýagdaýynyň howatyrlydygyny duýýardy. Gedem baýyň göwnüne çyndan gara gidipdi. Hojamyrat gözlerini ojaga dikip, gymyldaman otyrdy. Onuň ýüzi gazaplydy, keşbi ümürlidi. Ol gaharyna bäs gelip bilmeýärdi. Faýza uzakdan azm urýardy. Sen haram gul, dur bakaly, özüm bir dürsäýin. Sen onsoň dermanyny jürdegiň bile ürgün çägä süsdürin. Hojamyrat bagana possunyny üstüne çekdi-de, gyşardy. O soňky üç günde rahat dem almandy. Ýiti agyra çydap bilmän, birnäçe gezek atdan agyp, böwrüni sowuk çägä beripdi. Emma ýolundan galmandy. Dek düýnem dört sürä aýlanyp çykypdy. Ýöne olaryň üçüsinden göwni suw içmändi. Haýsy sürä barsa, bir täzelik, özem baýyň gara nebsine agram saljak, gahar damarlaryny tar ýaly dartjak täzelik. Ilkinji süriň çopany wagtyndan öň uwuny gutarypdyr. Ikinji bir öweji haram öldüripdir. Üçünji sürüde iki sany guzyny tilki ýaralapdyr. Bir sanaç un, iki guzy öweç. Bi ýitgiler Hojamyradyň gara nebsi götererden çökderdi. Ol öňňä galyp, öweji haram öldüren çopanyň depesinden dürre gamçyny inderipdi. Baý ýaşajyk çolugy-da gaýgyrmandy. Ony eli ýadaýança saýgylapdy. Emma şonda-da gahar-gazaby egsilmändi. Hojamyrat çopan goşlarynyň birini hem düşlemedi. Uzynly güni at üstünde geçirdi. Böwründäki sanjy sähel kiparlasa, ýüreginiň çuňlugynda täze-täze niýetler peýda bolýardy. Ol bu ýyl ýazlyk ýüňüni ermenilere lomaý satmakçy däldi. Olaryň nyrhy bazaryňkydan bir köpük pesdi. Her gadak ýüňden bir köpük ýitirmek. Ýok, Hojamyrada beýle tarhan nökerligiň geregi ýok. Bereket tutup alar ýaly derýaň suwy däl diýip, ol öz ýanyndan janykýardy. Ony çemçeläp ýygnamaly. Marynyň bazarynda dükan açaryn-da ýüňümi ýyny ganylykda satybererin. Damjadan köl emele gelse, köpükden dag dörär. Her gadak ýüňden bir köpük şyňňyrdap düşüp dursa, beterem dörär. Hojamyrat uzak göwnüni ýüwürdip bilmeýärdi. Agyry özüni tiz duýdurýardy. Arzuw-niýet yza çekilip, ol ýene agyr dert bilen ýüzbe-ýüz galýardy. Baý şonda ýagdaýynyň ýeňil däldigini duýýardy. Ynha, bu gün bolsa, özüni zordan ýagşy ula atypdy. Nätmeli? Oba gidip tebip çagyrmalymy? Ýa-da şäherdäki rus dogtoryna ýüz tutmalymy? Bu sowallar soňky günlerde Hojamyradyň beýnisine çynlakaý agram salýardy. Emma olara kesgin jogap ýokdy. Dogrusy, jogap ýok däldi. Bardy. Haýdan-haý oba gaýtmalydy. Özüňi ors dogtoryna görkezmelidi. Ýöne bu jogapdan baýyň göwni suw içmeýärdi. Ors dogtory gaty nebislimiş. Bir çemçe suw derman berse, çapylýan atyň bagasyny alýarmyş diýen myş-myşlar Hojamyradyň gulagyna degýärdi. Ol, Heý, beýle-de bir ynsapsyzlyk bolarmy diýip, ors dogtorynyň oturan ýerinden ýazgarýardy. Hojamyrat ýüpsüz baglaýan zat diňe bir çökder çykdaýjy däldi. Baýyň ýoluny böwet bolýan başga-da sebäp bardy. Birem däl, iki sebäp bardy. Mal Hojamyradyň ýüreginiň örküdi. Onuň güýji, buýsanjy, şatlygy, hasraty Pendi çölünde agyp-dönüp ýören malyndady. Süriniň üstüne gelende, onuň derdi ýeňlän ýaly bolýardy. Ol haýdan-haý atdan düşüp, süriniň arasyna siňýärdi. Her bir goýuny içgin synlaýardy. Abat, mes goýunlary görende, baýyň dünýäsi giňäp ýüregi ýerine gelerdi. Ol az salymda bolsa öz derdini unudýardy. Süriniň çopany baýyň içki hoşallygyny onuň ýumşan keşbinden duýýardy. Ol amatly pursaty elden bermezdi. Goýunlaryň otdan doýuşy, etine-ganyna çykyp, göz guwandyryşy barada süýjülik bilen gürrüň bererdi. Baý çopany nebsewürlik bilen diňlärdi. Onuň habar beren täzelikleriniň içinde ýaýnap rahat dem alardy. Baýyň göwnüne ol bir gün malynyň üstünde bolmasa, agyr döwleti eräp gara ýere siňäýjek ýalydy. Baýyň aýagyna kössek bolýan ikinji sebäp gorkudy. Keselinden her näçe ejir çekse-de onda umyt bardy. Emgek bolar-da geçer diýip, öz-özüne göwünlik berýärdi. Ors dogtorynyň öz umydyna şäriklik bildirjegine onuň ynamy ýokdy. Umytdan kesilmek, durmuşdan örküňi üzmek ahyryn. Ýürekde umyt bolmasa, durmuşda daýanjyň, göwräňde ysgyn-gurbatyň nirden bolsun? Düýnden bäri Hojamyradyň derdi goşalanypdy. Ol görnetin darygyp başlady. Agşam kellesini ýassyga goýjak bolanda, onda gorka meňzeş ynjalyksyzlyk peýda boldy. Ol öz-özüne basaryk berip, kellesini ýassyga berdi. Emma gözüne uky gelmedi. Kirpigi kirpigine galtaşdygy 20 ýyl mundan öňki ganly waka göz öňünde janlanýardy. Hojamyrat Duz kölüniň golaýyndaky buky ýerinde bir gije-gündizläp ýatdy. Ikinji güni ir bilen bir ýaş ýigit iki düýäni idip, Saragyt tarapdan geldi. Baý onuň üstüni gapyllykda basdy. Salyrly ganhorunyň ýüzüne gaňrylyp seretmäge-de ýetişmedi. Kebesinden sümülen pyçagyň zarbyna ol ýere ýazyldy. Şo ganly wakadan bäri 20 ýyl geçipdi. Kerwen tartyp geçen ýyllar ony Hojamyradyň ýadyndan ömürlik öçüren ýalydy. Ynha, kesel basmarlady welin saragytly ýigit Hojamyradyň göz öňünde ör boýuna galdy duruberdi. Baýyň gabaklary süzülgidi. Ol çakyr süňk bolan ellerini galgadyp gandarynyň üstüne sürünýärdi. Ol günüň dogjak ýeri gyzaranda atlandy. Baý ýene-de göwnüniň tersine hereket etdi. Oba tarap atlanmady-da, Çörliň goşuny nazarlap ýola düşdi. Göwnüne bolmasa, baý uzynly gije beýnisine rahatlyk bermedik ýakymsyz ýatlamalardan, durkuny sarsdyran eýmenç düýşden gaçyp barýan ýalydy. Her halda bolsa, onda häzirlikçe sagdyn meýil, anyk maksat ýokdy. Ir säherde çöl jadyly çemen ýalydy. Dury asman, arassa, tämiz howa, giň gözýetim, lezzetli ümsümlik, bularyň bary ýüregiňi gopdurýardy, kalbyňy oýarýardy. Emma Hojamyrat säher çagynyň ýakymyny duýmaýardy. Ýogsam tebigat onuň argyn tenine, çökgün ruhuna goltgy bermäge çalyşýan ýalydy. Daş-töweregiň görki ýygy-ýygydan özgerýärdi. Baýyň barýan ýodajygy bir görseň ýylakly depä dyrmaşsa, bir görseňem arpaganly gol bilen uzap gidýärdi. Ýaňy-ýakynda-da ähli zat başgaçady. Baýyň göreji-de, nazaram ýitidi. Çölüň tanyş, mährem künjegini söküp barýarka, ýakymly ýatlamalardan, süýji arzuwlardan ýaňa onuň ýüreginiň urgusy çaltlanýardy. Baý mes atynyň jylawyny gowşadanyny duýman galýardy. Bedew ýel ýaly süýnüp barsa-da, onuň nazaryndan hiç zat sypmaýardy. Haýsy goluň oty galyňrak, haýsy depede ýylak seýregräk, o bulaň hemmesini görerdi. Hojamyrat gün tegelenip ýerden saýlananda Çörliň goşuna bardy. 25-nji bap. Sarwar guýyň oýuna abanyp duran depäniň degresinde otyr. Pälwan dört-bäş günlükde şu depäniň üstünde Erkini ýatlapdy. Ondan eşiden geň-enaýy zatlary barada dowamly wagt gürläpdi. Sarwar şo ýakymly söhbetiň täsirinden henizem sypyp bilenokdy. Erkin barada Pälwanyň aýdan zatlaryny huşunda aýlaýardy. Asyl, Pälwan Erkini pygamber ornunda ýatlaýardy. Onuň ýüregi sapmyş, zamananyň gabahat ýörelgeleri ynsabyna agram salýarmyş. Özem gaty okuwlymyş. Dünýäniň çar tarapynda ýaşaýan halklar barada, ylymda şamçyrag bolup, şöhle saçan alymlar, gözel-gözel şäherler hakynda täsin zatlary gürrüň berýärmiş. Sarwar dünýäniň örän giňligi baradaky gürrüňleri oglanka-da eşidipdi. Emma Zeminiň göwrümi beýle uludyr, keşbi-durky şeýle köp reňklidir öýtmeýärdi. Onuň göwnüne älemiň barja täsinligi Owganyň daglarynda, türkmeniň çölünde jemlenen ýalydy. Indi eşidip otursa, Zeminiň göwsündäki geň-enaýy zatlar sanardan kän eken. Iň bärkisi Samarkant diýip uly şäher barmyşyn. Onda altyn zere beslenen onlarça köşk, medrese bina edilipmiş. Özem iki köşk bir-birine meňzemeýärmiş. Hersiniň öz şekili, öz jadysy barmyş. Ol täsin ymaratlary görmek üçin kän ýurtlardan adam bary gelýärmiş. Bolsa-da, ynsanyň akyl-parasadynyň gerimi giň eken. Asman-zeminiň syryna aralaşmak, ýakymly keşbi bilen göreni jadylaýan binalary gurmak, durmuş ýagtylygyna eltjek ýoly gözlemek, megerem, bir gudratdyr. Durmuş ýagtylygy. Minnetsiz nan, bil bükmän, başyny dik tutup ýaşamak. Bular Sarwaryň ýüreginde besläp ýören arzuwlarydy. Indi görüp otursa, ol arzuwlar külli ynsanyň arzuwlary eken. Owganly batrak, garagumly çarwa, dürli millet. Üýtgeşik däl, emma bir ykbal, bir täleý. Olaryň hemmesini ysgyn-mydardan salýan şo bir dert, mätäçlik, biçärelik. Hökmürowan agalaryň gara nebsi. Asyl, külli ynsan bir dert, bir arzuw bile ýaşaýan bolsa nätjek? Sarwar elgaramalykdan dynmanyň, ykbalyňa eýe bolmagyň ýol-serişdesi bardyr öýtmeýärdi. Ol ynsanyň öz ykbalyň, täleýiň öňünde çäresizdigine ynanýardy. Bu gün bolsa, ol täsin hakykata göz ýetirdi. Ynsan gözlegde eken. Ol öz akyl-parasadyny, ukybyny taplap biljek eken. Bi akyla sygasy zatmy? Taňrynyň erkinden daşarda çöp başy gymyldaýamyka? Musulman Hudaýyň merhemetini unudyp, akyl-paýhasa umyt baglap bilermi? Sarwar uludan bir demini aldy. Ahmyrly pyşyrdady. Wah, häzir pälwan bar bolsady. O maňa hakykat aýdardy. Sarwar depäniň üstünden ýüzi salyk keýpsiz halda düşdi. Onuň derdinişesi, göwün ýüwürdesi gelýärdi. Ýöne ýürege, beýnä agram salýan soraglary kime berjek? Merdanamy? Ýa-da Hojamyrat baý bilen derdinişjekmi? Her günüň öz derdeseri bar. Hojamyrat päli göçgün bar. Ol diňe mala ybadat kylýar. Taňrysyna ybadat etmeýän adam, bendesiniň göwnüni görüp onuň bilen derdinişmez, bendesi onuň gözüne ilmez. Sarwar pälwanyň eşiden geň-enaýy zatlary barasynda kakasynyň ýanynda-da söz açyp biljek däldi. Goja Taňra sadyk adam. Ol özüniň her günki ömrüni Hudaýyň eçilen merhemeti hasaplaýar. Adamlaryň biriniň mertebesiniň beýlekilerden belende göterilýändigini, bir adamyň ýüzlerçe adamy bendi tabynlykda saklaýandygyny o görýärdi. Her ädimde görýärdi. Emma Faýzy onuň sebäbi barada oýlanmaýardy. Hudaýyň erk-islegi şeýledir diýýärdi-de oňýardy. Batyryk üçin Taňry belent hakykatdy, adyldy. Onuň merhemetiniň, rehim-şepagatynyň çäksizdigine goja umyt baglaýardy. Bi sarsmaz umyt, ynanç Faýzynyň bitakat kalbyna rahatlyk çaýýardy. Ýaraly ýüregine ysgyn, kuwwat berýärdi. Onsoň beýle adamyň ýanynda. Akyl-paýhasy öňe sürmek, adamyň öz durmuşy, ykbaly barada oýlanmaga, pikir ýöretmäge haky barmy, ýokmy diýip soramak. Ýok. Sarwar gojanyň ynanjyny taýaklap bilmez. Onsuzam ony kemsidýän, ynjydýan az däl. Sarwar baýyň bolýan öýüniň bosagasynda aýak çekdi. Ol Hojamyradyň çaý-nahar meýliniň bardygyny-ýokdugyny soramaga gelipdi. Baý ýaş ýigidi görenden gabagyny galdyrdy. Oňa gir diýip yşarat etdi. Sarwar bosagadan ätiýaçly ätledi, baýa salam berdi. Essalawmaleýkim, baý aga. Hojamyrat ulumsylyk bilen başyny atdy, agras dillendi. Gaýnag çaý barmy? Bar, baý aga. Demle. Golçadan bir käse gowurdak al-da, nahar atar. Merdan ýadap geler. Sarwar gowurdakly käsäni alyp, ýerinden turanda, Hojamyrat ony eliniň yşaraty bilen saklady. Nahary öýde atar. Içeri ýylasyn. Sarwar baýyň ýüzüne garyşyk, garyşyk bir duýgy bilen garady. Öýüň içi onsuzam sowuk däldi. Ýöne batrak sesini çykarmady. Elini çermep işe girişdi. Ilki çaý demläp baýyň öňünde goýdy. Soňra nahar atardy. Hojamyrat käsesine gyzgyn çaý guýdy-da, Sarwary siňňitli synlady. Batrak beşlidi. Ol dykyz göwresi, täsirli syraty bilen nazaryňy özüne çekýärdi. Garaýagyz ýüzi tekizdi. Sakgal-murt ýokdy, tämiz syrylgydy. Emma şar gara saçlary ösgündi. Togar-togar bolup, gök selläň aşagyndan çowup çykyp durdy. Owganly ýigidiň ala gözleri uludy. Göreçleri dogum bilen dogabitdi gujur bilen ýyldyraýardy. Hojamyrat haýran galdy. Birbada öz gözlerine ynam etmejek boldy. Ýogsam, ol Sarwary indi görmeli däldi. Baý ony bäş ýyl bäri görýärdi. Owganly ýap-ýaňam egni gysyk, ruhy öçük ýetginjekdi. Töweregine howatyrly garap, ahmyrly dem alyp oturardy. Häzir welin ol goltugyndan göterilen ýalydy, galkynypdyr. Göwnüňe bolmasa, batragyň ýürek ýarasy bitip, göwni aram tapan ýalydy. Nazary sagdyndy, parahatdy. Söhbede Hojamyrat ýol açdy. Ol Sarwaryň garaşmaýan soragyny orta atdy. Pälwan ho gün depäniň üstünde näme gürrüň berdi? Sarwar Erkin baradaky gürrüňi ýaşyryp oturmagyň geregi bardyr öýtmedi. Pälwan Erkini ýatlady. Sarwar ojaga bir bölek odun taşlady-da dowam etdi. Erkin oňa köp täsin zatlary gürrüň beren eken, şony ýatlady. Hany aýt, Erkin näme täsin zat aýdypdyr? Erkin gara nebsi öňe sürmän, paýhas öňe sürülse, adamkärçilik bilen ynsap bile iş görülse, onda durmuşyň eşredi mazaky artar diýipdir. Hut şeý diýipmi? Hawa, şeý diýipdir. Onsoň senem oňa ynandyňmy? Baý aga, sizden gizläp nädeýin? Pälwanyň beren gürrüňinden soň meniň ertirki güne umydym artaýan ýaly. Näme? Erkin seniň ajy, mätäji doýurmagyň aňsat ýoluny tapypmy? Baý aga maňa Erkiniň nämäni tapyp, nämäni tapmanyny seljermek kyn. Asla men Erkin ýaly okumyş adamlaň aýdan sözlerine özümçe baha kessem gelşiksiz bolar. Men bisowat, özüm akylly söze paýhasy, paýhasly maslahata mätäç. Bisowat adama, haýsy sözüň hak haýsysynyň nähakdygyny seljermeýän mahluga näme, haýsy gudrat umyt berip biler? Hojamyradyň gahar damarlary tirsilläp başlan bolsa gerek. Ol dodaklaryny ýalap, takatsyz ardynjyrady. Maňa umyt beren Erkiniň sözleri, Sarwar janyp gepledi. Men o sözlere aňym bilen däl-de, ýüregim bile düşündim. Hany, o jadyly sözleri bize meşdeli aýt. Erkin, akyl-paýhas öňe sürülse, ynsan durmuş ýagtylygyna eltjek ýoly tapar diýipdir. Hany ol gözlegleň miwesi? Hojamyrat Sarwaryň ýüzüne kinaýaly garady. Bilmeýän bolsaň, men aýdyp bereýin. Sarwar ses-üýnüni çykarmady. Baý ýangyny dowam etdi. Erkin pikir-paýhasy din ynanyşdan öňe sürse, uly iliň sarpa goýýan ahunynyň gözünden düşer. Öz tiresine asnat getirer, oň başga gazanan zady bolmaz. Baý hasrat dem aldy. Şondan soň öýüň içine ýürekgysgynç ümsümlik aralaşdy. Her kim öz pikiri bile gümra boldy. Bolsa-da, ýürek taryny kakýan sözde gudrat bar-ow. Durmuş ýagtylygyna eltýän ýol. Huh, bir oýnam söz. Howaýy pelsepe. Emma o batyryň ýüregine umyt bolup siňipdir. Onuň göwnüne, Erkiniň sözlerini köpräk gaýtalasa bereket şemaly öwsäýjek ýaly bolup dur. Haý, akmak diýsäni. Bereket şemaly öwüsse-de, ilki meň üstümden öwser. Baý oý-pikirlerini kesip, gaharly ýuwdundy. Soňra ýüzüni ulumsylyk bilen galdyrdy. Bogazyna bat berip gepledi. Sen gaýdyp, pälwanyň samahyllysyna gulak germe. Sarwar baýyň gaharly äheňine ähmiýet bermedi. Parahat gepledi. Baý aga, pälwan maňa ýamanlykly zat aýdanok. O göwni açyk, ynsaby päk ýigit. Olam Erkin ýaly akyl-paýhasa umyt baglaýar. Göwni, ýüregi adalat küýseýär. Bes et! Baý azgyrylyp gepledi. Akyl, paýhas, adalat, ynsap! Bular özüň ýaly akmak nalajydeýniň tutarygydyr. Güýçli mydama akyllydyr. Güýçliň eden adalatdyr, ynsaby päkdir. Sebäbi oňa gara sürtmäge hiç kimiň bogny ysmaz, şuny bilip goý. Baý aga men nalajedeýinmi? Gahardan kineden ýaňa Sarwaryň galňaz dodaklary titredi. Baý ýaş ýigide ýeten gozgalaňy duýmady. Gyjynyp gepledi. Nalajedeýin däl-le, eýsem sen kim? Öýsüz, watansyz. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan. Youtube Mirasym kanaly.